Bewerli Lýuis. Dönüklik. Ybraýymyň gyzlary toplumynyň ikinji romanyny okyjylara Ebersler maşgalasynyň, ýagny uly uýalary Seýdiniň taryhyndan başlanan wakalaryň dowamy garaşýar. Seýdi bu agras adamlaryň adatyny bozan gyzdy. Bu ýagdaý hem pajygaly netijelere alyp bardy. Seýdiniň akylsyzlygy diňe bir özüniň ykbalyny däl-de, eýsem, onuň kiçi uýasy Liýanyň hem, ýagny öňündäki köp synaglara, şol sanda çylşyrymly ýagdaýlar sebäpli aşygyndan jyda düşmä hem döz gelmeli bolan Liýanyň ykbalyny-da üýtgetdi. Ybraýymyň gyzlary, toplumy iki. Dönüklik, Ybraýymyň gyzlary toplumynyň bäş romanynyň ikinjisi bolup, Lankaster okrugynyň Amiş ýygnagyndan bolan Ebersler maşgalasynyň uýalarynyň ykbaly hakda gürrüň berýär. Amişleriň medeniýeti, däpleri, durmuşy bilen gowy tanyş bolan awtor, meşhur amerikan ýazyjysy Bewerli Lýuis olaryň dünýäsine gyzykly syýahat etmekligi teklip etýär. Okyja söýgi we dönüklik, maşgala baglarynyň berkligi, umydyň güýji we bagyşlamanyň şatlygy hakda juda özüne çekiji wakalar garaşýar. Türkmen neşirine giriş. Siziň öňüňizde Pensilwaniýa ştatynyň Lankaster okrugyndaky Amiş ýygnagyndan bolan Ebersler maşgalasynyň uýalarynyň ykbaly hakda gürrüň berýän Ybraýymyň gyzlary toplumynyň bäş romanynyň ikinjisi dur. Olaryň awtory meşhur amerikan ýazyjysy Bewerli Lýuis Pensilwan nemisleri ülkesiniň edil ýüreginde doguldy. Şonuň üçin agras adamlaryň ýigriminji asyryň ortalarynda amişleriň we mennonitleriň köpüsini şeýle atlandyrýardylar we däplerine ýiti gyzyklanma bilen seretýärdiler. Onuň ejesi hem şolara degişli bolupdyr. Onuň kitaplaryndaky hereketleriň aglaba böleginiň Lankaster okrugynda bolup geçýändigi baradaky hakykat şunuň bilen düşündirilýär. Kiçijik taryhy gollanma okyjylara romanyň sahypalarynda beýan edilýän uzak hem çala tanyş bolan dünýä gowy düşünmäge kömek etýär. On ýedinji asyryň ikinji ýarymynda Elzasda wagyzçysy bolan menonit lideri Ýakup Amanyň yzyna eýerijileri amişler diýip atlandyrýardylar. On ýedinji asyryň ahyrynda bu konserwatiw ýygnak topary menonitlerden aýry boldy. On sekizinji asyryň başlarynda Germaniýadan we Şweýsariýadan bolan amişleriň bir bölegi ABŞ, olaryň köpüsi Pensilwaniýa, Ogaýo, Indiana, göçüp gitdiler. Amişleriň liderleri professional ýygnak gullukçylary bolman, eýsem, bije boýunça saýlanýarlar we mugtuna kult işleri bilen meşgullanýarlar. Amişlerde Hudaýa doga-dileg edilýän jaýlar ýok. Ýygnanyşyklar imandaky doganlaryň biriniň öýünde geçirýärler. Agras adamlar töweregindäki dünýäden aýratynlykda ýaşaýarlar. Olaryň ýaşaýşy hemme zatdan öňürti, bezegden we modaly şaý-seplerden mahrum edilen daşky egin-eşikde beýanyny tapýan ýönekeýligi bilen tapawutlanýarlar. Agras geýinmeklik dünýewi nukdaýnazarda adaty köne modaly geýinmeleri geýmegi aňlatýar. Özleriniň ýaşaýyş durmuşyny saklamak we mümkin boldugyça töwerekdäki dünýä az garaýyşly bolmak üçin agras adamlar özleriniň medeniýetini, dilini, amişler öz aralarynda nemis dialektinde gepleşýärler. Däplerini, ýaşaýşyny, garaýyşlaryny saklamak üçin ellerinden gelenini etmäge çalyşýarlar. Bu hem olary üýtgeşik adamlar etýär. Şunuň ýaly etmek bilen menonitler özleriniň däplerini diňe dini ulgamda saklaýan bolsalar, onda amişler ýaşaýyş durmuşyny we daşky keşplerini on ýedinji asyrdan bäri üýtgemedik diýen ýaly görnüşde saklap gelýärler. Ýigriminji asyryň ahyrynda agras adamlaryň toparlarynyň köpüsi daşky dünýä bilen garyşdylar. Daşky dünýä gidenleriniň hem käbirleri içki gymmatlyklarynyň we ýaşaýyş stiliniň ýönekeýliginiň hasabyna özlerini agraslar hasaplamagyny dowam etdirýärler. Pamela Rona, bir imandaky eziz adamyma, meniň iň gowy jorama bagyşlanylýar. Birinji bölüm. Öz düşürýän kölegesi bilen Margaritka günden bir damja çygy goraýar. Uilýam Wordswort. Özüňiziň öwgüli sözleriňiz bellenilen maksadyna ýeter diýen umyt bilen hiç haçan bir uýany beýlekisiniň ýanynda öwmäň. Redýard Kipling. 1947-nji ýylyň dokuzynjy awgusty. Gadyrly Iona, sen meni aýnatýarsyň. Dogrymy aýtýaryn, seniň Ogaýa gideniňe bary-ýogy iki aý geçdi. Senden gelen hat bolsa, eýýäm bir topbak boldy. Maňa bolsa, bir aýdan soň, seniň ýekşenbe güni geçirjek suwda çokundyrylmagymyzda garaşmak galýar. Häzirlikçe bolsa, her gezek aşhanadaky uly kalendaryň ýanyna ylgap durmaz ýaly, günümi sanaýaryn. Onda-da, kellämde sanaýaryn. Siziň ýepiskopyňyzyň biziň ýygnak okrugymyza geçmegine garşy däldigi nähili gowy zat! Sen munda gudratlarynyň elini görýärsiňmi? Bu gün, seniň nobatdaky hatyň gelende, men ony alyp, ejemiň çybykdan örülen kürsüsinde oňaýlyja ornaşyp, okamaga başladym. Şonda men ikimizi ýene bile, sen ýanymda, töwerekde bolsa, hiç kim ýok ýaly, göz öňüne getirdim. Indi bolsa men Millersburg hakda ýazan zatlaryňyzyň köpüsini, seniň agaç ussaçylygyny okaýan ýeriň bolan, daşyna wagonka aýlanan ussahanany, seniň naharlanýan hem ýatýan ýeriň bolan, kerpiç öýi, hatda öý eýeleriniň çagalarynyň şadyýan ýüzjagazlaryny göz öňüne getirýärin. Seniň ýüregiňde agaç ussaçylygyny etme islegini döreden Hudaý nähili gowy! Men seniň üçin we biziň üçin çyn ýürekden begenýärin. Bu ýerde, Indýuşin depesinde, sensiz içgysgynç bolan ýerde, maňa mälim bolşuna görä, dört sany çaganyň dünýä inenini, şol sanda bize gaty golaý ýerdäki bäbegiň, men goňşy jaýdaky Englişer är-aýaly göz öňüne tutýaryn, dünýä inenini hasaba almasaň, hemme zat öňküsi ýaly. Tiz ara biz bütin maşgalamyz bolup, ekiz bäbejikleri, seniň iniň bilen uýajygyňy görmek üçin Grand Snapper jülgesine gitýäris. Dogrymy aýtsam, özüme nämäniň ýaraýandygyny, däne üwemegiň we towuklara iým bermegiň ýa-da bäbejik Lidiýany suwa düşürip, onuň bilen oýnamagyň ýaraýandygyny bilemok. Ol tiz ara üç aýlyk bolýar. Ol ýylgyranynda we ses edende, şeýle eýjejik we owadanja bolýar. Kakam meniň öňkim ýaly erkekleriň işinde özüne wepaly kömekçidigimi aýdyp degişýär. Iş arasynda ejeň bilen uýalaryň, goý, kiçijik Lidiýa enekelik edibersinler diýýär. Indä-hä ol elbetde, haçandan bäridigini Hudaý bilýär. Maňa, Ybraýymyň Liýasy diýmekleriniň ýüregime nähili düşendigine ol düşünýär. Ýogsam, men bu barada göni aýtmadymam. Ejem bilen Lizi daýzam hakda aýtsam, olar elbetde bizi biri-birimize mynasyp däl hasaplaýarlar. Eger biziň söýgimize boýun bolsa, onda kakam hem şony aýtýar. Aý bolýar-da, güýzde halk meniň bir wagtlar onuň ogly ýaly bolandygym hakda pikir etmegini bes etdirer. Munuň deregine, mende seniň bolmagyň nähili şowlulyk, gadyrly Iona, heý, dünýäde biz ýaly adamlar barmyka? Başga şäherçede ýa-da şäherde, bu ýerden ýüzlerçe mil uzaklykda ýa-da ýanymyzda, mekgejöwen meýdanlarynyň aňyrsynda, Uly söýgi bilen baglanyşykly bolan ikimiz ýaly başga adam tapylarmyka? Eý, Hudaý! Men muny aňyma getirip bilemok. Maňa sen nähili ýetmezçilik etýärsiň? Iona, ýöne, göwnüme sen şeýle uzakda ýaly. Elinde haty saklap durşuna, Liýa ýazylany şu ýerine çenli okady. Dogrusyny aýtsak, ol Iona özüni nämäniň rahatlyk bermeýänini aýtmaga hiç het edip bilmeýärdi. Ýöne Iona öz hatlarynda hemme zat hakda aýgytly gürrüň etýärdi. Belki, Liýa-da onuň göreldesine eýermelidir. Ýöne gyza, elbetde, agras bolmak gerek. Iona kakasynyň düýn garaşylmadyk ýagdaýda geleni hakda näme ýazyp bilerin? diýip, Liýa pikir etdi. Dogrudanam, uly takyrdy bilen oda gelen ýaly bolup, Ebersonlaryň mal saklaýan howlusyna Petr mast paýtuny bilen giripdi. Soň olar Liýanyň kakasy bilen depä çykyp, bir sagatdan soň gaýdyp geldiler. Bu zatlaryň hemmesi Liýa adatdan daşary ýaly bolup göründi. Ýöne ol ejesinden bu barada soranda, ejesi oňa kellesini bolgusyz zatlardan doldurmazlygy maslahat berdi. Şeýle-de bolsa, näme bolduka? Kakamyň ýanyna dogan oglany Petr näme üçin geldikä? Diýip, Liýa özünden sorady. Birinji bap. Daşary gaty erbet ysgyndan düşürip barýan yssydy. Bütin tomusda, ylaýta-da, birinji möwsüminde Indýuşin depesiniň ýaşaýjylary jöwzadan we dymyklykdan surnukýardylar. Gün şeýle rehimsizlik bilen ýakýardy welin, bir wagtlar çeşme suwuny şadyýan, şyrlap akdyrýan bulaklar bulançak akym bolup, çalaja akýardy. Brokoliniň ýaşyl hatarlary saralan gülhana ýaly bolýardy. Çemenzarlykda bolýan toraýlar özleriniň uçuş beýikliginden jaýryk atan, gurçuksyz ýere gaharly nazar bilen seretýärdiler. Gül ekilýän meýdançadaky gyzylly, akly ala petuniler tomusky çagbalara garaşyp, ýapyrylyp hem ýubka ýaly bolup sallanyşyp durýardy. Tomsuň iň gyzgyn wagtynda, dymyk gündüziň gündizkiden az derejede dymyk bolmadyk gijesine ýerini berende, bu has-da erbet bolýardy. Diňe gijäniň bir wagty, käwagtlar öýleriň açyk penjiresinden ýeňiljek ýeljagaz girende, biynjalyk bolup ýatan adamlar şobada ýeňillik duýardylar. Soňky wagtlarda günortanyň yssysy çydardan aşa bolupdy. Şonda eýýäm on ikinji iýunda simap tütünjigi iň soňky bellige, 97 gradusa ýetipdi. Ybraýym bilen Ida Eberslaryň öýi tokaýyň gyrasynda, guradyp barýan, heläk ediji yssydan tebigy gaçybatalgada ýerleşýärdi. Tokaý, örüler we töwerekdäki atyzlar jöwzanyň güýçlendirýän ýakymly hem hoşboý ysyny getirýärdi. Ybraýymyň üç gektar mülki we onuň töweregindäki ýerler Hudaýyň kiçi ýaradan her hili jandarlary, burunduklar, belkalar, meýdan syçanlary we dürli guş çagalary üçin özüne çekiji penady. Şu sebäpden hem, ammarda birgiden pişiklere çydam etmäge sebäp näçe diýseň bardy. Mallaryň howlusyndan çykyp, ondan soň, Eberslaryň öýüniň ýeňsesinden geçýän tokaý ýolunyň gyralarynda we ot basan depäniň ýeňidinden geçip, Idanyň uýasy Mandel, Lizi Brenmanyň öýüne çenli uzalyp gitýän ýodanyň iki tarapynda sübse görnüşli ýaýran haşal otlar keserilişip ýatyrdy. Şunuň ýaly tapdan düşüriji yssy günleriň birinde Ida, orta ýaşlaryndaky aýal, üç aýlyjak Lidiýanyň we ýene dört sany gyzyň, Seýdiniň, Liýanyň we kiçi ekizleriň, ýagny Anna bilen Meri Rufiniň ejesi Ida, wagtlaýynça bolsa-da, ürkümäniň arzyly sowujak çyglylygynda ýeňillik tapdy. Bu ýerde, uly aşhananyň astynda, Seýdi bilen Anna syr-süpüri tamamlap bolup barşlaryna, beton poly süpürýärdiler. Ybraýym günorta sagat üçde, Liýany dowzahy ojakdan gizlenip, howludaky işden dynç almak üçin, öýe goýberdi. Ida täze kömekçiniň gelenine begendi. Sebäbi agaç tekjeleri ýuwup, gyşa gök önümleri we miwelerden taýýarlanylan üç litrlik bankalaryň 300 sanysyny örüp goýmak gerekdi. Bu ýylky ösümlikleriň ösüşi eýýäm bes edilipdi. Ida gyzlary bilen egin-egne berip işläp, konserwirlenen ýer tudanasynyň bir giden bankasyny, ondan az bolmadyk, noýba hem nohut gaplanan bankalary, 17 kilogram şetdalyny we 36 banka duzlanan hem marinadlanan zatlary ýerbe-ýer goýuşdyrdy. Bankalaryň bir bölegini bu ýyl onuň uýasy Lissi bilen golaýyndaky goňşulary, demirçi ussanyň aýaly Mariam, Piçi bilen onuň gyzlary, Ada bilen Dorka gaplaşypdy. Bankalary goýuşdyranlarynda, Ybraýymyň gyzlary wagty yza çekdiler. Elbetde, munuň ýaly yssyda agşamlyk naharyny taýýarlamagyň hysyrdylary bilen meşgullanmak isleginden kim lezzet alar? Munuň ýaly yssy tomusy biz eýýäm köp ýyllardan bäri göremzok, diýip, gyzlaryň ejesi belledi. Diňe bizde däl, Ogaýada-da şunuň ýaly yssy diýip, Liýa seslendi. Seniň aşygyň Millersburgdaky howa barada jikme-jik ýazan bolarly diýip, maňlaýyndaky suw bolan derini süpürip durşuna, Meri Ruf belledi. Onuň ekiz taýy Anna degişip ýylgyrdy. Hawa-la, Ionanyň hatlary boýunça sagadyňy barlabermeli, şeýle dälmi, Liýa? Iki aýdan soň 17 ýaşajyk Liýany saklanyp bilmän, uludan ýylgyrdy. Gadyrdan, söýgüli Iona, ol nähili ajaýyp hatlary, onda-da yzygiderli, günaşa käwagt her iki günden, ýazýar. Dogrusyny aýtsak, bu yzygiderlilik Liýany haýran galdyrýardy. Ýöne ejesi bu ýerde esasy zadyň, ýigidiň gyzyň göwnüni tapmagy başarmakdygyny, ýüzbe-ýüz duşuklaryň ýa-da hatlaryň başgaça zatdygyny aýtýardy. Şeýlelikde Iona, hiç bolmanda, Liýanyň ejesiniň pikirinde gowy ýerde durdy. Ýöne kakasy babatda muny aýtmak bolmaýardy. Sebäbi ol Liýany golaýdaky fermanyň demir ussasynyň ogly, Get, demirçi lakamly 20 ýaşly Gedeon Piçä durmuşa çykarmaga umydyndan el çekmeýärdi. Seýdi özüniň tertipleşdirip goýan tomatly bankalaryna seretjek bolup, çalaja yza çekildi. Sen, näme dogan oglan Iona Howa hakda hat ýazjakmy? diýip, ol yzyna öwrülip sorady. Bu gaty gyzyksyz ahyry. Biz biri-birimize köp zat hakda ýazýarys, diýip, Liýa Seýdiniň keýpindäki üýtgeşmäni aňyp sözüni dowam etdirdi. Hiç düşünip bilemok. Iona beýle uzaga gitmek nämä gerek bolduka? Biziň golaýraklarymyzda hünär öwrenip bolanokmyka? Seýdiniň soragy howada asylyp galdy. Ejesi kellesini aldyryp, uly gyzyna seredende, onuň mawy gözleri adatdakysyndan agyr keşbe girdi. Näme üçindigini sen bilýärsiň ahyry. Seýdi günäli ýylgyryp, işiniň başyna bardy. Onuň ýylgyryşy dartgynlydy. Şunuň bilen Iona we onuň hatlary baradaky gürrüň tamamlandy. Ýer kümede ümsümlik höküm sürdi. Ahyrynda ony Liýanyň sesli dem almasy bozdy. Ýok-la, Liýa uly doganyna asla gaharlananokdy. Sebäbi ol Seýdiniň soňky döwürlerdäki ýasama bolmadyk hasratynyň şaýady bolupdy ahyry. Seýdi aşa gussa çekdi. Onuň ýüregi-de şu ýylky tomusda ýeriň ýanşyndan az ýanmadyk ýaly bolup görünýärdi. Wah, ýepiskop Bontagere Rumspringe işine suwda çokundyrylmazyndan öňki aladasyz, käwagt hem ýabany bolan tabşyrygyny ýerine ýetirmäni ýatyrmaga çen boldy. Bir gezek gaharlanan ene-atalar ýepiskopy bu ýabany däbiň soňuna çykmaga yrjak boldular, ýöne biderek boldy. Ine, şonuň üçin hiç zat bilen çäklendirilmedik Seýdi Englişlerden bolan bir mekiriň özüniň namysyna degmesine ýol berdi. Görgüli gadyrdan Seýdi, Wah, eger mümkin bolan bolsa, Liýa doganynyň paralanan ýüregini öz gursagynda goýup, ony howalardy we ony Reb Isanyň paralanan ýürekleriniň gudratly şypagäriniň ellerine bererdi. Liýa dogany üçin sessiz doga-dileg edip, ejesi bilen işini dowam etdirdi. Tiz ara ol öz toýunyň boljakdygy hakda pikirlenýärdi. Imandaky uýalaryň haýsysy gelniň jorasy bolmaly? Aşhanada kömek etmek üçin ejesi, ikisi hem çagyrmaly. Baggy, durgalasyna we atlara seretmek üçin gromlary, ýigitleri saýlamak öýlenýän ýigidiň işi. Iona toý planlarynyň hemmesini ýekşenbe gündäki suwda çokundyrylma çäresi üçin öýüne gelende ara alyp maslahatlaşjakdygyny ýazýar. Ol wagtynyň köp bölegini Liýa bilen, diňe onuň bilen geçirmegi arzuw etýär. Ýöne ol däbi ýerine ýetireninden soňky gün, duşenbe güni, Ogaýa gaýdyp gitmelidi. Alma ýygyljak wagta çenli okuwyny gutaryp gelmeli. Onuň kakasynyň miwe bagy juda ullakandy. Şonuň üçin olar oktýabrda Ionasyz ony başaryp biljek däldiler. Ondan soň, alma ýygylandan soň bolsa, toýuň nobaty ýetýär. Her neneň ýagdaýda, Liýa özleriniň toýunyň noýabr aýynyň sişenbeleriniň ýa-da penşenbeleriniň birine ýa-da dekabryň birinji bölümine düşjekdigine düşünýärdi. Sebäbi Lankaster okrugynda güýzki toýlaryň möwsümi şu aýlarda bolýardy. Liýa öz soraglaryny toýdan bir gün öň ejesi bilen çözjekdigi, ýöne toý dabarasy hakda gürleşmek üçin ol Ionanyň gelerine garaşmalydy. Iona öýüne özüniň haçan gutarnykly dolanyp geljegini aýdyp bilmedik bolsa-da, Liýa kalbynyň jümmüşinde ol gelenden soň toýy mümkin boldugyça tiz tutmaga razy bolar diýip umyt etýärdi. Ylaýta-da, çekerden çökder gelýän ýaly bolup görnen soňky aýlarda Liýanyň Ionasyz gaty içi gysýardy. Ol onuň her bir hatyny haýal-ýagallyga ýol bermän, gaýtalap okaýardy. Soň hem, hemişekisi ýaly, poçta garaşyp ýaşaýardy. Bir gezek özüniň Ionanyň tomsy Holms ýygnak okrugynda bile geçirme haýyşyndan boýun towlanyny ol ýakymsyz duýgy bilen ýatlaýardy. Ol nädip Indýuşina depesinden gitsin? Seýdi özüniň wagtyndan öň dünýä inen ogly ölenden soň, mydama tesellä mätäç ahyry. Eger takygyny aýtsaň, Seýdi Liýa Ionadan köp mätäçdi. Şonda Liýany boýun towlamasy Ionany gaty güýçli gynandyrypdy. Liýa aşygynyň öwşün atyp duran gözleriniň tutuksylaşanyny göreninde, muňa düşündi. Liýa bäbege seretmäge ejesine kömek etmegiň gerekdigini aýdypdy. Ol başga ýene nämäni bahana etsin? Aljyran Iona Liýany pikirini üýtgetmäge yrjak boldy. Şonuň üçin Liýa sözünde durup, boýun towlamanyň hakyky sebäbini aýtmazlyk gaty kyn düşüpdi. Eger Iona hakykaty dolulygyna bilen bolsa, onda bu ony juda tolgundyrardy. Şonda ol Liýanyň Indýuşina depesinden gitmeli däldigi bilen razylaşypdy. Munuň üstesine-de, Iona aşa çekinjeňligiň we başga şäherde ýaşamakdan hem-de işlemekden esassyz gorkmagyň bu ýerde hiç hili dahylynyň ýokdugyna düşünerdi. Ol Liýanyň pikiriçe, nädip beýle pikir edip bildi? Ýöne Ionanyň öz haýyşyndan boýun towlamaga Ybraýym Ebertsl mejbur edendir öýdüp ýalňyşmazlygyny Liýa hemmesinden-de köp isleýärdi. Bu gün öýüň işleri gutaran badyna Liýa ýatylýan otaga ýeke galyp, Iona ýazýan hatyny dowam etdirmek isledi. Ýöne ol ýerde bu günler çydap bolmajak derejede dymykdygy hakda pikir edende, ol býuwary alyp, salkyn tokaýa gitme kararyna geldi. Bu gün bolmasa, elbetde ertir. Liýanyň ýaňy-ýakynda-da Iona haty göni tokaýyň içinde ýazanyna kim ynanyp biler? Ozal Lizi daýzasynyň öýüne gidende, ýol ugruna tokaýyň gür ýerine sowulmaklyk onuň kellesine-de gelmeýärdi. Ýöne hut şol ýerde eline galam bilen kagyz alyp, agaçlaryň arasynda öz adyny we Ionanyň adyny pyşyrdaýan ýeňiljek şemala serginlän Liýa Ol ýerde wagtyny uly höwes bilen geçirýärdi. Liýa çagalygynda we ýetginjek wagtynda geçip bolmaýan gür tokaýyň labirintleriniň, agaçlaryň emele getirýän garaňky tunelleriniň içinde azaşan adamlar hakdaky gürrüňleri eşidipdi. Şeýle-de bolsa, ol tebigat bilen birikmek üçin tokaýa gitmegi ýüregine düwdi. Şol ýerde, ýiti gözli uýalaryndan uzakda, Liýa ýekelikde özbaşyna galyp, Iona hakda arzuw edip bilýärdi. Käwagt hem, nirededir şu ýerlerde, geçen ýyl, belanyň üstünden barmazyndan öň, Seýdiniň köp gezekler özüniň Engleşer ýigidi bilen duşandygy hakda özüne aýtdy. Liýa tokaýy öwrenip ýörşüne, sümme tokaýda azaşan wagtlary seýrek bolmaýardy. Ol ýerde onuň ýalaňaç aýaklary pes agaçlaryň şahalaryna we ýerde çykyşyp duran köklere büdreýärdi. Şeýdikisi çagalar Lizi daýzasynyň öýüniň arka tarapky howlusynda çagalar bilen depäniň üstüne edilýän şadyýan ýokary dyrmyşlaryny ýatlaýardylar. Daýzasy gyzlary daşyna daş aýlanan ajaýyp fiýalkaly kölçä alyp barýardy. Gülleriň görnüşleriniň biri olaryň ünsüni özüne çekdi. Şonda ol olara gara jokjokynyň höwürtgesine seretmäge rugsat beripdi. Ýöne gaty uzaga gitmäň, diýip, ol pyşyrdap, duýdurypdy. Şonuň ýaly başdan geçirmeler wagtynda ýuwaş-ýuwaşdan köp zat öwrenýärdiler. Ýöne Lizi daýzasy gyzlara tokaýda ýeke gezelenç etmäge hiç haçan rugsat bermeýärdi. Mundan başga-da, bir gezek ýedi ýaşlyja Liýa tokaýa gezelenç etmek hakda dillenende, ol tas huşundan gidipdi. Şol ýere uly adamsyz burnuňy sokmaga het edäýme! diýip, ol aýdypdy. Şonda dokuz ýaşly Seýdiniň sadaça mawy gözlerini giňden açyp, gorkudan ýaňa sandyrany Liýanyň gaty gowy ýadyndady. Mundan soň Liýa Seýdä özüniň hiç haçan bu eýmeç tokaýyň gorkusyny özünde duýjak däldigine kasam içipdi. Liýa käwagt şeýle pikir etýärdi, Eger Seýdi Liza daýzamyň gorkunç gürrüňlerine ynanan bolsa, olary ýüregine ýakyn kabul eden bolsa, belki, onuň başyndan beýle ajy kysmat inmezdi. Özem ony dokuz ýaşda, şunuň ýaly ýaş wagtda bolmazdy. Agşamlyk nahary wagtynda uzyn maşgala stolunyň başynda Ybraýym, onuň sag tarapynda bolsa, söýgüli hem oňa wepaly bolan Ida otyrdy. Diňe şu wagtda on dört ýaşly Anna kakasynyň goňras saçlarynyň maňlaýyna, gulagyna we ýeňsesine düşüp duran burumlaryň agaryp başlanyna üns berdi. Onuň kakasynyň egninde gara işçi jalbary, gysga ýeňil ýaşyl köýnegi we gara egnaşyr kemeri bardy. Onuň samandan edilen amiş şlýapasy, megerem, koridordaky agaç asgyçda asylgy duran bolsa gerek. Naharyň öň ýanynda Ebersler maşgalasynyň ejesiniň elinde edil sallançakda ýerleşen ýaly bolup, ornaşan bäbejik Lizadan başga ähli agzalary başlaryny egip, hersi içinden çagalykda öwrenen dogasyny okady, Rebbim Hudaý, göklerdäki Atamyz, bize we Seniň rehimiň we merhemetiň bilen beren rysgalyňa ak pata ber. Biz janymyzy ebedi ýaşaýyş üçin saklamaga kömek et we Öz Ogluň Isa Mesihiň üsti bilen Seniň gökdäki dabaraňa gatnaşyjy et. Omyn. Stoluň başynda edilen doga-dilegden soň, hemme Rebbiň dogasyny sesli okady. Şol wagt Anna Liýanyň toýundan soň, özleriniň maşgala stolunyň başynda dowam edip gelýän tertibiň üýtgeşenini göz öňüne getirmäge çalyşdy. Onuň köp wagt geçmäkä, öz ekiztaýy Meri Rufuň hem. Eger ýokary mekdep baradaky arzuwyny goýmasa, atasy öýünden uçup gitjekdigi baradaky şübhesiz bolup duran hakykaty hem ony biynjalyk etýärdi. Anna birgiden kynçylyklaryň bardygyna garamazdan, ylaýta-da, indi özüne Ilýa Ştolsfus üns berende, öz arzuwyny durmuşa ornaşdyrmagyň nädip başarjakdygyna asla düşünmeýärdi. Ol kiçisinden başlap, ulusyna çenli doganlarynyň hemmesine gözüni aýlady. Bary-ýogy birnäçe aý geçenden soň, stoluň daşynda ýene bäş adamyň, kakasynyň ejesiniň bäbegi bilen Seýdiniň we özüniň, ýagny Annanyň ýygnanjakdygyna garamazdan, olaryň maşgala stolunyň başy boşap galar. Dogry, Tiz ara eýýäm Lidiýa-da uzyn çaga oturgyjynda özbaşyna oturar. Şonuň üçin hemmelere aňsadrak bolar. Eger ejesi ýene birini ýa-da ikisini dünýä indirse näme? Hemme zadyň hem bolmagy mümkin. Sebäbi ejesi ýaňy 42 ýaşynda ahyry. Beýle garram däl. Brennemanlar tohumynda 50 ýaşaberende, hatda ondan uly bolanda hem köp aýallar sagdyn çaga dogrupdylar. Hudaýyň Eberçileriň maşgalasyna ýene näçe çaga berjekdigini kim bilipdir? Dogrusyny aýtsak, Anna ýene birnäçe inisiniň we uýasynyň bolmagyna garşy däldi. Meri Ruf hem edil şunuň ýaly pikir etýärdi. Onuň ekiz taýy çagalary gaty gowy görýärdi. Şu ýerde Anna öz wagtynda ýaş owadan ýigit Ýezdra Ştolsfus bilen onuň aýalynyň näçe çagasynyň boljakdygy hakda pikir etdi. Anna özi 16 ýaşanda hem özüne Ýezdranyň häzir gelşikli görnüşi ýaly, onuň hem Annany owadan hasaplamagyna umyt baglamak isleýärdi. Soňky wagtlarda özüne Ýezdranyň gitdigiçe köp gyzyklanma bilen garaýandygyna Anna doly ynanýardy. Bu bolsa öz-özünden ajaýypdy hem ýakymlydy. Eger hemme zat hut şunuň ýaly bolsa, onda wagty gelende Ýezdra onuň ýigidi bolýar. Muny gizlemek nämä gerek? Ýöne ýigidiň ýüregini eýelemek üçin Anna beýleki gyzlaryň edişleri ýaly näz-kereşme etmeýär. Mundan başga-da, ol ýigitleriň ünsüni özüne çekmegi ýigrenýär. Ol özüniň zenanlyk tebigatynyň gadyryny biljek kimdir birine görünjek bolşy ýaly däl-de, Aslynda ol nähili bolsa, şonuň ýalylygyna hem kabul etjek adama durmuşa çykýar. Agşamlyk naharyndan soň, uly uýalaryň ikisi ýatylýan otagda galdylar. Liýany, Seýdi, özüniň biline düşüp duran uzyn saçyny daramaga çagyrdy. Saçyňy iki örüm edip örüp bereýinmi? Nämedir bir zat bilen aladalanyp oturan Seýdi perwaýsyz başyny atdy. Liýa onuň aýnaly sandyjagyň öňüne geçip oturyşyna seretmezlige çalyşdy. Onuň görgüli dogany kime meňzäp galypdyr? Seýdiniň ýüpek ýaly zülpleri ejiz, kebzeleri çykyp duran arkasyna dökülip durdy. Sandyjagyň üstünde duran ýeke-täk ýag çyrasynyň ýagtysyna onuň piliň süňküniň reňkindäki adaty solgun ýaňaklary has-da solgun göründi. Öňki Seýdiden diňe kölege galypdy. Doganynyň arkasynda durşuna, Liýa onuň uzakly iş gününiň dowamynda çolaşan gür ýüpek saçyny sypalady. Soň hem ony gowuja edip darap başlady hem-de wagtal-wagtal Seýdiniň aýnadaky keşbine mylaýym garaýyş bilen garady. Çyra onuň boýnunyň bir bölegini, ýaýjyk süňküni, alkymyna we Seýdiniň ýüzüne hakykaty gaýgyly keşbi berip duran çişli gözlerine çenli ýagty berip durdy. Liýa Iona ýazýan hatyny wagtlaýynça goýmaly hem bolsa, goýup, dogany bilen bile bolmak isleýärdi. Özüniň giňişleýin ýazýan hatyny ertir tamamlar. Ol munuň üçin ýeke ýerde öz duýgularyny galama hem kagyza ynanmak üçin hökman tokaýa gider. Uýalar ýatmaga taýýarlananlarynda, endik boýunça geçen günüň wakalary, ejesiniň çişde bişiren jüýjesiniň uzynlygyna barmak ýaly edilip dogralan we üstüne peýnir sousy guýlup, hyýar hem noýba bilen gowrulan kartoşkanyň nähili tagamly bolandygy we desert üçin özleriniň taýýarlan içi limon bölejikli buz gaýmagy hakda ýuwaşjadan gürrüň etdiler. Şeýle-de bolsa, Seýdiniň ýüzündäki doly sussupeslik Liýany mylaýym sesi bilen, Menem ol hakda pikir etýärin diýmäge meýillendirdi. Kim hakda? diýip, Seýdi yzyna öwrüldi-de, derrew uýasyna seretdi. Seniň bäbejegiň hakda, meniň şu wagt jennetde bolýan ýegenjigim hakda. Çagajyk ýatlanylanda, Liýanyň bokurdagy doldy. Dogrudanam, onda-da nähili? Olar birazrak wagtlap dymdylar. Soň hem Liýa, Seýdi, men seniň nähili hasrat çekýäniňi görýärin. Munuň ýaly betbagtçylygy göz öňüne getirmek kyn, diýdi. Seýdi durky bilen oýa batdy. Bir pursatlyk özüne gelip, Çalaja eşdiler ýaly edip nalady. Men onuň sallançagyny edil şu ýerde, biziň ýatýan otagymyza goýmak isleýärdim. Oňa seniň, Annanyň we Meri Rufuň inisi höküminde seretmek isleýärdim. Eger Seýdiniň çagasy diri galan bolsa, onda Ebersleriň abraýly ady utanç hem masgaraçylyk bilen örtülerdi. Indi muny ýatlamak Seýdä hiç bir ýagdaýda-da bolmaýardy. Liýa doganynyň saçyny örüp bolandan soň, öz saçyny darap başlady. Liýa saçyny ýaýyp, arkasyna atyp atmaka, birden, Dur hany, indi meniň gezegim, diýen sesi eşitdi. Maňa rugsat et, diýip, Seýdi daragy elinde saklap durşuna gürledi. Mundan soň, Seýdi çyrany söndürende, olar ýuwaşjadan düşekde gürrüňi dowam etdirdiler. Ýöne indi ejeleriniň ýakyn günlerde doganoglanlary Marslara gitme pikiriniň bardygy hakda gürrüň etdiler. Men ekiz çaga dogurmagyň arzuwyny ýygy-ýygydan etýärdim. Sen nähili pikir etýärsiň? diýip, Seýit aýtdy. Eger ejem ýaly, olar bilen uzakly gün diňe oýnap ýörmeli bolsa, onda, belki, hawa, ýöne gizlemek, öýi syryp-süpürmek, bagda işlemek we ejäniň etmeli şuňa meňzeş zatlary, onda nädip beýdip biljegimi bilemok. Ah, Liýa, sen aşa işeňňir. Liýa gülküsini saklap bilmedi. Men ikimiz, dogrudanam, dürli adamlar diýip pikir etýärin. Uýalar birazrak wagtlap dymdylar. Soň Seýdi gündiz ýerkümede Liýanyň göwnüne degenini ýadyna salyp, Dogrymy aýtsam, men seniň Iona ýazan hatlaryň üstünden gülmek islemedim. Meni bagyşla, diýdi. Görüp otursaň, howa hakda ýazmak beýle bir erbedem däl-hä. Seýdi onuň ýanynda dymdy. Meniň pikirimçe, gyz öz ýigidine islän zady hakda ýazyp bilýär. Islän zady hakda. Liýa uludan demini aldy. Seýdiniň iň uly betbagtçylygy şunda dälmi? Şu wagta çenli ol öz kellesine gelşi ýaly hereket etdi. Bu hem onuň ýaşajyk durmuşyny zaýalady. Ozal Seýdi bilen Liýa bir üzüm agajyndaky iki üzüm kimindi. Bize näme boldy? diýip, Liýa pikir etdi. Şu gün agşamky ýaly ýürekdeş gürrüňdeşlik indi olaryň arasynda seýrek bolýardy. Seýdi owadan edilip örülen saçyny bulaşdyrmajak bolýan ýaly, kellesini ýassyga seresaplyk bilen goýdy. Ertir ýeňsesindäki saçlary tolkun atyp durar. Bu ejesine o diýen bir ýaramaz. Eger kakasy muňa üns berse, onda bu oňa-da ýaramaz. Munuň deregine, öz saçyna degen Liýanyň barmaklary ony nähili köşeşdiripdi. Şonda öňki gowy wagtlar onuň ýadyna düşdi-de, durmuşda hiç hili erbet zat bolmadyk ýaly boldy. Liýa bilen çagalykdaky dostlugy, biri-biri bilen şatlygyny hem gaýgysyny paýlaşan döwrüni ýatlamak nähili ýakymly. Seýdiniň alkymy sandyrady, gözlerine ýaş aýlandy. Liýa söýýän hem wepaly uýalygyna galdy. Bu hem Seýd üçin hemme zatdan gymmatdy. Bu tomusda Ionanyň ýanynda bolma isleginiň üstüne atanak çekip, Liýa ony Seýdini köşeşdirmek üçin öýünde boldy. Gije rahat hem berk ýatmak üçin Seýdi Liýa tarapdan aňyrsyna öwrülip, köşeşmäge çalyşdy. Ukynyň öň ýanynda ol öwrenen dogasyny okamady. Ondaky doga etme islegi bir wagt ýitipdi. Ol öz oguljygyny Reb Hudaýyň öz ýanyna alanyna we günäde dünýä inen çagany söýmäge rugsat bermänine Seýdi ýürekden ynanýardy. Ýogsam, şeýle pikirler ony ezýärdi, ýaraly ýüregini sowamaga mejbur etýärdi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, Seýdi her gün gije diýen ýaly, düýşünde özi üçin diri bolup galan bäbegi bilen duşýardy. Onuň düýşlerinde deri ikisi öňküleri ýaly, biri-birini ýürekden söýýärdiler we diňe täze doglan çaga seretýän we onuň üstünde süýji-süýji sözleri aýdyp durýan bagtly ene-atanyň rolunda hem käwagt çykyş etýärdiler. Gynansa-da, ertirlerine oýanyp, eýmenç hakykat bilen ýüzbe-ýüz bolanda, Seýdiniň ýüregi agyrdan ýaňa ýarylara gelýärdi. Ol ýaşlykda eden günäsiniň jezasyny çekdi. Ol öz çagasyny dogurdan lukman Genrih Şawersiň mylakatlylyk bilen onuň çaganyň galyndylarynyň aladasyny etmäge söz beren aýylganç gijesini gün içinde ýüz gezek ýatlaýardy. Indi ol öz oglunyň köne agaçlarynyň saýasynda gijijik mazarjygynyň hem ýokdugyna gynanýardy. Umumy gonamçylykda iliňki ýaly üstüne bir zat goýlan mazary hem Seýdi baryp, sowuk ýere ýykylyp, mawy asmanyň gümmezi astynda çagasynyň agysyny aglar ýaly, hatda üstüni ot basan mazarjygam ýokdy. Onuň gymmatly ogly dünýä juda ir indi. Lukman gaýgy bilen, Asfiksiýaly doguldy, diýip aýdypdy. Günüň ýagty wagtynda Seýdiniň göwnüne. Öz durmuşynda çaganyň ölümi bilen tamamlanan dogurma bolmadyk ýaly, ýöne bir günleriň birinde ol özüne bogma haýbatyny atýan agyr hem diş agyrysy ýaly ýüregedüşgünç ruhy boşluk bilen ukudan oýanan ýaly bolýardy. Öz oguljygynyň doglan we ölen seneleri ýazylmaly bolan mazar başyndaky ýazgysyzlyk, şol gussaly aprel gijesiniň ýatlamalary kämahal onuň kellesinde ýoýulan görnüşde gaýyp gitýärdi. Seýdiniň pikirleri we duýgulary mydama üýtgäp durýardy. Günleriň birinde ol özüniň ilkinji söýgüsini, Derini şatlyk bilen ýatlaýardy. Başga bir gün bolsa, özüne eden zatlary üçin ony ýigrenýärdi. Bäbegiň agy sesini anyk eşidip, Seýdiniň edip oturan işini goýan wagtlary hem az bolmaýardy. Soň, ol bäbegi gözläp, daş-töweregine garynjyklaýardy. Ýöne bu onuň howaýy pikiriniň miwesi bolupdymy? Belki Lidiýanyň ýygy-ýygydan aglamagy munuň sebäbi bolandyr. Hemme zat bolup biler. Ýöne özüniň çagasynyň diridigini bulançyklykda duýmaklyk ol nirä ýygnanyşyga, ada we dorka pişlere, Ebersol we Mast tohumyndaky garyndaşlaryna gitse hem ondan aýrylyp gidibermeýärdi. Bu ýiti, şol bir wagtyň özünde-de, aklyňy haýran ediji pikir oňa tiz-tizden gelýärdi. Hasrat çekýändigine garamazdan, Seýdi haçan hem bolsa bir wagt başga çagany dogurjakdygyny, şol çaganyň kakasynyň ilki bilen özüni şeýle söýeni üçin özüne öýlenjegine umyt baglap, geljegi göz öňüne getirmäge çalyşdy. Ol adam Indýuşina depesiniň tireleri bilen baglanyşykly bolmadyk we Seýdiniň ýabany Runspringi hakda hiç zat bilmeýän biri bolar. Amişlerden öz isleýän adamyna duşmak üçin Seýdi kakasynyň öýüni terk edip, bu ýerde bu gün öz ýüregine ýakyn bolan zatlaryň hemmesini goýup gitmeli bolar. Şunuň bilen bilelikde munuň ýaly ädimiň yzynyň ýygnakdan kowulma bilen gutarmagy mümkindi. Seýdiniň edip biljek başga bir zady, bu ýygnagyň öňünde dyza çöküp toba etmekdi. Ýöne bu betbagtçylykdan halas bolmalymy? Munuň ýaly toba dirini-de, çagany-da gaýtaryp getirmeýär. Toba etmeklik oňa diňe bir zady, ýer ýüzünde ýekelikde, manysyz ýaşamagy wada berýär. Ikinji bap. Diňe şo wagt, Ünzýuşina depesiniň aglaba bölegini örtüp oturan Okgeçmez tokaýynyň içinde Liýa öz nerwleriniň nähili dartgynlydygyna düşündi. Agaçlaryň gür şahalary tebigy ýaşyl toplumy emele getirip, onuň kellesiniň ýokarsynda oraşyp durdy. Ýakyp barýan günüň ýaşyl örtükleriň arasyndan geçýän şöhleleri Liýa tokaýyň gür ýerine näçe uzak gitse, şonça-da ýitişýärdi. Goltugynyň aşagynda hat ýazylýan kagyz tertiplije edilip, içine salnan gowuja býuwary alyp, Liýa agaçlaryň emele getiren diri tuneliniň içi bilen aňyrdan aňra gitdi. Ol birnäçe gün mundan ozal seýrek duş gelýän gözelligi bolan rožok agajynyň kölegesinden tutuş bir sagadyny geçirip, arzyly açyk meýdançasyny gözläp tapmagy diýseň isleýärdi. Onuň aýdyň kölegesinde ol söýgülisine hat ýazypdy. Şol açyk meýdany gözläp tapmagyň şeýle kyn boljakdygy hakda ol inkär hem etmändi. Dogrudanam, ýene-de üstünde asylyşyp we agaçlaryň asmandan kölege berip duran başlarynyň astynda bu söýgi hatyny ýazmak nähili gudratly zatdy. Gün eýýäm ýaşyl depeleriň aňyrsynda gizlenendi. Iýanyň öňünde birden birgeňsi tokaý gözelligi açyldy. Gyz duran ýerinde doňup galdy. Ýalňaç aýaklaryny barmaklary moh basan ýodajykdaky ýapraklara ýapyşdy. Waý, bu näme? diýip, ol pyşyrdady. Tokaýyň orta arasynda bir gyrasy gyşaryp, çalarak ýere direlen kiçiräk öýjagaz durdy. Liýa seresaplyk bilen onuň daşyna aýlandy we onuň juda könedigine, rejeleme işine mätäçdigine göz ýetirdi. Ýöne içine gorkman girmek diňe bir mümkin bolman, eýsem, oňa girmek gerekdem. Sebäbi tokaýyň ýokarsynda garaşylmadyk ýagdaýda güýçli ýel turupdy. Liýa öýjagazyň gapysyny kynlyk bilen açyp içine giren pursatynda, asman eýýäm garaňky bolup garalypdy. Içeri girende, Liýa gaty geň galdy. Bosagada duran ýerinde ol tertipleşdirilmedik bolsa-da, ýeterlik derejede oňaýly bolan otagy gördi. Otagyň diwarlary ullakan, tekiz edilip ýonulyp ýylmanandy. Potolokda bolsa, garşydaş diwarlaryň üstüne goýlan agaçlar bardy. Poluň üstünde birnäçe sany ýönekeý arkasyz oturgyç bardy. Otagyň aňry başynda tagaşyksyz ýasalan, Liýanyň biline ýetip duran kapasa görünýärdi. Onuň aşagynda hapa atylýan bedre durdy. Bu küllejikde özüniň niýetlenip salnandyr diýlip pikir edilýän zadyndan hiç zadam ýokdy. Otaga giren badyna Liýa býuwaryny oturgyjyň üstünde goýup, ýene bir gezek içere bilesigelijilik bilen göz aýlady. Şunuň ýaly ýagdaýda ejesiniň aýdyşy ýaly, bu ýeri gowja syryp-süpürmek gerek. Eger şu ýerde ejesi bilen Liza daýzasy bolan bolsa, haýal etmän, ýygnanyşdyryp başlardylar. Olar şeýle arassaçyldylar. Goý, bu eýesiz ammaram däl, mal ýatagam däl bolsa-da, içini barybir tertibe salmak gerek. Dogrusyny aýtsa, ejesiniň bagdaky ammarjygy-da mundan has arassady. Penjiräniň öňüne baryp, onuň agajyna ýaplananda, Liýa howla seretdi. Güýçli ýel gazap bilen ýaş ösüntgileri döwýärdi we uzyn agaçlary ýere egýärdi. Gaýly howa geçýänçä, şu ýerde garaşmaly bolar, diýip, Liýa karara geldi. Bu güýçli tupana öwrülmese bolýar. Elbetde, ol gözüň öňünde bedreden guýýan ýaly, ýagýan ýagyşdan zeýrenip bilmeýärdi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, Hudaýyň emri bilen töwerek-daşy görlüp-eşidilmedik yssy gurşap durka, beýle bolmaýar. Indi ýagşyň damjalaryny suwsuzlykdan ejir çekýän däneli ekinler derrew özüne çeker. Şol arada ýagyş gitdigiçe güýçlendi-de, köne üçege gazap bilen baryp uruldy. Şonuň üçin Liýa şunuň ýaly gaçabatalga hem begendi. Oturyşda oturyp we açyk sary reňkli kagyzy açyp, eline galam aldy-da, geçen gezekki galan ýerinden Iona hat ýazyp başlady. Seniň ikinji ýa-da üçünji bolup eşiden adamlaryň üsti bilen eşiden bolmagyň mümkin bolan zady men saňa habar bermelidirin. Bu seni juda bir gynandyrmaz diýip, umyt etýärin. Gep birnäçe gün mundan ozal, Ion babam biliniň güýçli agyrýandygy sebäpli ýatdy. Indi ol, elbetde, kakama kömekçi bolup bilmeýärdi. Şol sebäpden hem, soňky günlerde kakam bilen men öňkülerime garanyňda köp işlemeli bolýaryn. Biz uýalarym bilen gezekli-gezegine babama seretýäris. Bu ýerde hem bizi Liza daýza kömege gelýär. Käwagt ejemi işden boşatmak üçin babamy obamyzdaky lukman Genrih Şwartsyň şeýle gowy, gowulygyny söz bilen beýan edip bolmaýan adamyň ýanyna men alyp gitýärin. Kakam bilen işlemek hakda aýtsam, onda men ýerde işlemegiň öz çagyryşymdygyny mydama-da bilýärdim. Hakykatdan hem, bu meniň ykbalym. Bolýar-da, biziň toýumyzdan soň kakam hyzmatkär tutmaly bolar. Sebäbi men seniň öýüňde bakja we gül ekilen kölçelere seretmeli, nahar bişirmeli we hojalyga göz-gulak bolmaly bolýaryn. Sen golaýymyzda enjamlaşdyryljak ussahanada mebel, dubdan ýasalýan stollary we oturgyçlary ýasaýarsyň. Biz torgaýlar kimin şadyýan bolýarys. Ýogsa-da, biziň öýümizden uzak bolmadyk ýerde, bir milden-de az aralykda üçegine kireýine berilýär diýlip ýazylan öýjagaz bar. Ol ulag ýolunyň gyrasynda dur. Onda ýeri bilen bilelikde howluda gurlan jaýjagazlaram bar. Eger sen garşy bolmasaň, belki, kakam ikimiz ol ýere baryp, hojaýyny bilen kireýine almak barada gürrüň ederis. Men şu günüň özünde saňa bu haty ibererin-de, jogabyny sabyrsyzlyk bilen garaşaryn. Söýgi bilen saňa wepaly Liýa. Liýa haty ýene bir gezek okady-da, ony býuwaryň içinde gizledi. Ol çalaja arkan diklenip, gerinende, birden üçegiň orta arasyndan ýagyş geçýändigini gördi. Onuň gözlerinde damja wagtyň geçmegi bilen, öz gonalgasyny suw aldyrmaga ukyply bolan kümüşsow akyma öwrülipdi. Ýagşyň suwuny ýygnamak üçin hapa atylýan bedreden başga, göze görnüp duran gap ýokdy. Ondan gowrak bir zat gözlemek üçin Liýa ýerinden turanda, penjireden bir adamyň aýallygyna ylgap, gaçybatalga tarap gelýänini görüp, garaşylmadyk ýagdaý sebäpli tisginip gitdi. Dünýäde hemme zady unudyp, Liýa penjirä tarap okduryldy. Liza daýzam bu ýerde näme işleýärkä? Gapy giňden açylyp, otagyň içine Liýanyň ejesiniň kiçi uýasy, soňky sapajagyna çenli ezilip girdi-de, tasdanam, huşundan gidipdi. Ine, saňa gerek bolsa, hiç haçan pikir etmändim. Aýendi, gapyny tizräk ýapsana! Ýeliň urýan ýerinde durma. Gara saçly aýal daşarda gazaply güýçli ýeli we güýçli ýagşy galdyryp, içere girdi. Liýa, sen bu ýerlere nädip düşüp ýörsüň? Dogrymy aýtsam, men agajyň astyndaky bir açyk meýdany gözledim diýip, Liýa gözüni býuwara aýlap goýberdi. Birdenem, bu güýçli ýagyş meni gürpbasdy etdi. Tokaýyň öz kanuny bar, bolara çemeli, şeýle dälmi? diýip, Liza daýza başyny atdy. Lizi daýzasynyň 35 ýaşynda hem özi üçin arka tarapky howlusynyň dowamy bolan tokaýy söýmegini bes etdirmeýändigini Liýa belleýärdi. Ol Ybraýymyň gyzlaryny özüniň kiçijik dostlary bolan, tokaýda ýaşaýan haýwanjyklar hakdaky gürrüňleri bilen ýygy-ýygydan güýmeýärdi. Käwagt Liýa özlerini daýzasynyň mydama tokaý bilen gorkuzýandygy, özüniň bolsa tokaýda özüni öýünde ýaly duýýandygy, asyrlap duran agaçlaryň hemmesini bir gezek görenden tanaýandygyny, olaryň her biriniň haýsy düzlüge degişlidigini aýdyp bilýändigi hakda pikirlendi. Daýzasynyň ýüregi edil özüniň aşa gowy görýän gülleriniň gül ýapragy ýaly näzikdi. Ol ýegenlerini hem ýürekden gowy görýärdi. Penjiräniň aňyrsynda ýagşyň süýnmek damjalary göründi. Olar bir gezek Liýanyň söwda merkezindäki reklama şitinde Englişer hanymyň ýalaňaç boýunda aslyp duran boýunlygyndaky togalak merjeniň görnüşine megzäp durdy. Üçekdäki näbelli deşikden akýan ýagyş suwunyň akymy ýürege düşgünç damja öwrüldi. Lizi daýza, maňa bir bedre tapmaga kömek et. Şunuň ýaly ýagyş diňende diýip, Liýa haýyş etdi. Öz endamyna ýapyşan geýmini çekişdirip, Lizi daýza ýylgyrdy. Onuň uzyn gara öňlügi we Hudaýa doga-dileg edilende geýilýän topbusy sykybermeli bolupdy. O nähili agaç, eýjejigim? Aý, şeýle açyk meýdanda meniň agajym bolan, ol ýerde ýüpek ýaly suwly otlaram bar. Ol baldaklaryň töwereginde ösüp otyr. Liýa üýtgeşik rožok agajyny göz öňünde tutýardy. Eger ol hiç bolmanda, ýene bir gezek öňümden çyksa, men ony belki, nähili hem bolsa özümi mähriban meýdançamy gözläp tapmak aňsat bolar ýaly, ony bir ýol bilen bellärin. Ol ýerde arzuw etmek gowy, dogrumy? Ol ýerde diňe bir arzuw etmek gowy bolman, eýsem, her hili zat hakda ýazmagam gowy diýip, Liýa boýun aldy. Meniň uýalarymyň nähili bilesigelijidiklerini sen bilýärsiň ahyry. Olar meniň Iona näme hakda ýazýanymy biljek bolup jan etýärler. Liýany diňländen soň, Lizi daýzasy şatlanan ýaly boldy. Ah, ine sen näme üçin bu ýere gelen ekeniň. Daýzasy golaýdaky oturgyçda ornaşdy. Onuň yzyndan Liýa hem oturdy. Men bu ýeri diňe şu gün bildim. Eger sen şu harabany göz öňüne tutýan bolsaň, onda Hudaýa şükür. Birazajyk süpürseň, ýygnaşdyrsaň, oňaýly jaý bolýar. Ýok, ýok diýip, Lizi daýza penjirä tarap öwrülip, kellesini ýaýkady. Muny indiki minnetdarlyk güni üçin hind towugyny awlaýan awçylara goý. Daýzasynyň howlukmaç aýdan sözlerinden soň, Liýa käbir zatlara düşündi. Şeýlelikde, köne külbe ownuk ýabany haýwanlary awlaýan awçylaryň pena ýerinden başga hiç zadam däl eken. Bar bolany şu. Indi biz öýden uzakda, diýip, dymyşlygy Liýa bozdy. Bilýärsiňmi, meni Seýdi gaty biynjalyk etýär. Meni-de, diýip, Lizi daýzasy gözlerini galdyrman, gürledi. Biz oňa nähili hem bolsa, bir ýol bilen kömek etmeli. Ezilen başgabyny şol durşuna, Lizi daýzasy başyny atdy. Dogrusyny aýtsak, maňa onuň şadyýan ýylgyryşy şeýle ýetmezçilik etýär. Ejeme-de ýetmeýär diýip pikir etýärin. Şadyýan ýürek ýüzi bezeýändir. Ýürek agyrysy bolsa ruhy döwýändir, diýlip, Hudaýyň akyldarlygynda aýdylýar. Daýzasynyň bu sözleri Liýany asla haýran galdyrmady. Lizi daýzasy, Hudaý edil, öz garyndaşy ýa-da ýakyn dosty ýaly, ony tiz-tizden ýatlaýardy. Seýdini näme etmelidigine aklym çatanok diýip, Liýa gürledi. Bir ýol galýar. Ony ruhy çopanyň ýa-da diakonyň ýanyna alyp barmaly diýip, Lizi daýzasy başyny galdyrman, aýtdy. Bu zatlaryň hemmesi gaty erbet, ýöne näme etjek? Men Seýdä asla söz bermezdim. Ol şeýle kejir bolup çykdy. Ara dowamly dymyşlyk düşdi. Soň Lizi daýza şeýle diýdi, Eger sen hemme zady ejeňe aýtsaň, Seýdi şondan soň saňa hiç haçanam içini ynanmaz. Ol belki meni-de bagyşlamaz. Ýöne biz Seýdiniň ýoluny urdurmagyna ýol berip bilmeris. Lizi daýza, jedel edemok, ýöne göwnüme bolmasa, tiz ara nämedir bir zat bolýar. Ýa-da ol turup, bir ýere gitýär. Ýöne turup gidiberýärmi? diýip, Liýa tas demigipdi. Bu işi men edäýdimmikäm diýip gorkýaryn. Ozal meniň göwnüme, Ogaýa gitmeklik oňa kömek edäýjek ýaly bolup göründi. Ýöne eger indi Seýdi gidäýse, ol hiç haçan gaýdyp gelmez. Garaşylmadyk ejizlik gurşap alan Liýa birden birhili ysgyny gaçan ýaly boldy. Ol näme pikir etjeginem bilmedi. Seýdi oňa özüne Lizi daýzasynyň Ogaýa gitmegi teklip edendigini hiç haçan aýtmandy ahyry. Men ondan gitme meselesini, hiç bolmanda, seniň toýuňa çenli goýmagyny ondan haýyş etdim. Bu wagta çenli ol özüne geler diýip pikir etýärin. Bilýärsiňmi, men mydama onuň üçin Hudaýa doga etýärin, diýip, Lizi daýzasy dowam etdirdi. Soň ol oturgyçdan turup, penjiräniň ýanyna bardy. Men oňa akyl berdim. Ýöne bar zat biderek boldy. Reb Hudaý, gökdäki Atamyz, bize Onuň üçin ýadaman doga-dileg etmäge güýç berer diýip, umyt etýärin. Ümsümlik höküm sürdi. Şol wagt hem, Liýa penjiräniň aňyrsynda hemme zadyň ýogaşandygyna düşündi. Tomusky sil tamamlandy. Üçünji bap. Liýa, Lizi daýzasy bilen awçylaryň külbesini yzda galdyryp, öýlerine ugranlarynda, olaryň ýalaňaç aýaklary ýagyşdan ýaňa myžžyk bolan topraga batdy. Guşlaryň sesleriniň şadyýan hory ýaňlandy. Ahyrsoňy gün asmanda ýüzüp ýören äpet bulutlaryň arasyndan jyklady welin, hemme zat öwşün atdy. Lizi gursagyny dolduryp, dem aldy-da, Ah, ýagyşdan soň nähili gowy ys gelýär! diýdi. Narpyzyň ysyndan dolan arassa howadan lezzet alýan Liýa birden uludan demini aldy. Munuň ýaly çyglylyga çydamak bolýar, Ion ikimiz! diýip gürläp barşyna, ol birden sakawlady. Liýa, körpejäm diýip, Liza ýylgyrdy. Maňa ynanaý, men hiç kime aýtmaryn. Siz toýy haçan etmelidigini eýýäm çözdüňizmi? Bu meniň özüm üçin gyzykly. Ýöne, ine diýip, Liýa hüňürdedi. Gowrulan seldereýi nireden tapmak bolarka? diýip, Liza oňaýsyzlygy aradan aýyrmaga howlukdy. Toý dabarasynda öýüňiz myhmandan dolar. Ejeň ikiňiz olara näme üçin seldereý bilen hödür-kerem etmeli bolmarsyňyz? Şu wagta çenli seldereý güýçli jöwza we gurakçylyk zerarly ejesiniň bakjasynda göz gyna zat bolup durdy. Mydama suwarylýandygyna garamazdan şeýle bolupdy. Belki, Fanni Mastyň seldereýi gowudyr diýip, Liýa pikir etdi. Wah, bu diňe arzuw ahyry, sebäbi ejesiniň elinde ekiz bäbejigi bolan dogan oglany uýasynyň ullakan, ýarym gektara golaý bakjasynyň gowy boljagy gümanady. Sebäbi indi ol ýerde, esasan hem, çagalara 16 ýaşly Rebeka, on üç ýaşly Ketsi, käwagt hem, dokuz ýaşly Marfa işleýärdi. Amişleriň arasynda toýda saçaga iberilýän adaty seldereýli naharyň jadyly häsiýetleri hakda myş-myşlar Liýa tanyşdy. Lizi, onuň yzyndan hem Liýa ýörelmedik ýoda bilen depeden aşaklygyna düşmegi dowam etdirdiler. Liýa uludan demini alyp, bir pursatlyk demini goýbermän durdy-da, soň hem goýberdi. Ejem, MMM ýaş çatynjalara toýda köp seldereý iýmegiň gerekdigini aýtýar. Çaga dogurmak üçin diýip, Lizi egniniň üstaşyr seredip aýtdy. Ýer ýüzündäki ösümlikleriň hemmesini, gök önümleri, miweleri we otlary Hudaý belli bir maksat üçin ýaratdy. Olaryň käbirleriniň bejeriji häsiýeti bar, käbirleri iýmit siňdirmäge kömek etýär, üçünjisi bolsa, ýaşlaryň başlangyjynyň köp zady wada beriji bolmagy üçin peýdaly. Bu gadagan edilen temady. Ony agras adamlar, guşlaryň we arylaryň göreldesi boýunça öwrenmelidiler. Liýa gadagan edilen tema boýunça sapaklary özüne, Lizi daýzasy bilen ejesiniň, öwretjekdigini bilýärdi. Liýa Seýdi hem öwredip bilerdi, ýöne Liýa muny islemedi. Seýdiniň bir wagtky edişi ýaly etmek gerek däl. Kim arabany atyň öňüne goýar? Bu temany gowusy durmuşa çykaňdan soň, Reb Hudaýyň öňünde Liýa Ionanyň aýaly, onuň hem Liýanyň adamsy bolanyny bilmeli. Olar ýodanyň başlanýan, mundan aňry bolsa, ýüpek ýaly otlar ösen, otluň içi bilen egrem-bugram bolup gitýän ýoda baryp ýetdiler. Onuň üstünden aýak ýalaňaç ýöremek duranja hezillikdi. Ahyrsoňy, öňde çep tarapda Liziniň öýi göründi. Ýeriň şu künjeginden Hudaýyň tutuş dünýäsinde iň näzik bolan atyr ysy gelýärdi. Şu sebäpden hem, Liýanyň birden ir bilen ejesine beren wadasy ýadyna düşdi. Ah, ýadymdan çykypdyr. Lizi şo bada yzyna öwrüldi. Ýadyndan çykardyň. Sen nämäniň gürrüňini etýärsiň? Maňa ejem garaşýar. Beýle bolsa, ylga, ony garaşdyrma. Liýa asmana seretdi. Biziň ülje pirogy üçin bir kersen hamyrymyz bar. Soň hem, men kakama agşamky sagyma kömekleşmeli. Ýöne sen ýakyn günlerde meniň öýüme hökman myhmançylyga gelersiň. Bolýarmy? Liýa başyny atdy. Elbetde, gowusy sen şu gün agşam bize gel. Meniň pirogymdan dadyp görersiň. Gulagyňy kesselerem duýmarsyň. Hawa, men seniň nähili şägirtdigiňi bilýärin. Seniň pirogy ondanam gowulşanda, reseptlerimizi alşarys. Bolýarmy? Ejem hiç haçanam resept ýazmaýar. Aý, örän seýrek ýazýar. Ol olary şu ýerde saklaýar, diýip, Liýa barmagy bilen çalaja maňlaýyna dürtdi. Seniň ejeň bu ýerlerdäki iň gowy aşpezleriň biridir. Biziň okrugymyzda bolsa, meniň pikirimçe, hemmelerden üstün çykýar diýip, Liza aýtdy. Şonda onuň gözlerinde gaýgy görnüp gitdi. Seýdiniň günäsine toba etmek islemezligi hemme zadyň üstüne öz kölegesini salyp durdy. Lizi daýzasy bilen gujaklaşyp, Liýa Eberslaryň öýüne tarap eňňitden düşüp gitdi. Daýzasyna elini bulajak bolup, yzyna seredende bolsa, daýzasy eýýäm gözden ýitipdi. Günortan Lidiýany ýatyryp, Ida ikinji gatdaky açyk penjiräniň öňüne bardy. Ýagyşdan soňky adaty bolmadyk serginlik üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirip, ol ýatylýan otagyň içinde duran howany şemalyň arassalamagy üçin penjiräniň öňünden aýryldy. Bu ýerde tokaýyň depesi we Lizi bilen hoşlaşan Liýa görünýärdi. Ine, onuň keýik ýaly ýüwrük gyzy, eýýäm uzyn ýubkasynyň etegini myžžyk ýere degrip, tokaýdan öýüne ylgap gelýärdi. Bu gün uýam Liýany näme bilen güýmedikä? diýip, Ida pikir etdi. Gezelenç edendirler. Ähtimal, meýdan güllerini ýygandyrlar we her hili ösümlijiklere we haýwanjyklara guwanandyrlar. Ol Lizä nähili meňzeş! Edil onuň özi-de Lizi tokaýy gowy görýärdi. Onuň her bir daban ýerini öwrenýärdi we onuň bilen ýegenlerini tanyşdyrmakdan ýadamaýardy. Soňky wagtlarda tutuş tomus diýen ýaly, Seýdi mydama Liziniň ýanynda bolup ýördi. Indi bolsa, Lizi Liýany özüne çekdi. Elbetde, Liza özüniň şeýle gowy görýän adamy bilen wagtyny geçirmegi kim gadagan etýär? Şeýle-de bolsa, Idany, ine näme, biynjalyk etýärdi. Ol özi bilen Ybraýym ikisiniň maşgala işine Liziniň burnuny sokmazlygyny nähili isleýärdi. Peter Mast hakda hem şuny aýtmak bolýardy. Şu wagta çenli Eberslaryň maşgalasy nähili gowy ýaşapdy. Şeýle-de bolsa, Ida agyr dem aldy we indi howpuň we biynjalygyň astynda galmak islemän, aşak düşdi. Aşhanada ol uny, şekeri we pirog üçin zerur bolan zatlaryň hemmesini stoluň üstüne goýdy. Işiň arasynda ol golaýdaky ýekşenbe güni özleriniň öýünde boljak ýygnanyşyk hakda oýlandy. Meýdany dört kwadrat mile golaý bolan Ýygnak okrugynyň iki ýüzden gowrak ýaşaýjysy Ybraýymyň kakasy, hormatly ýepiskop Eberseliň maşgala ojagy şol bir wagtyň özünde-de amişleriň ýygnanyşyklaryny geçirmäge ýaramly jaý hökmünde guran köne, ýöne täzelikde reňklenen ak jaýynda ýygnanyşýardylar. Liziniň ýürege düşgünçliginiň Ýekşenbe gününe çenli azaljagyna diňe umyt baglamak galýardy. Öz gaýgylarym hakda Ybraýym bilen ýene bir gezek gürleşmeli boljak, diýip, Ida karara geldi we ýatda saklamak üçin özüne bellik etdi. Öýi ýekşenbe günündäki mukaddes ýere öwürmek üçin maşgala adaty boýunça, içinde giňişleýin syr-süpür etmek gerekdi. Seýdi ejesine kömek etme islegi bilen, ýatylýan otaglaryň penjirelerini sabyn bilen ýuwmaga başlady. Men iň kyn işden başlamaga taýýar diýip, ol naharyň başynda aýtdy. Hawa, Gün entek asmandaka, işiňi edeniň gowy diýip, ejesi agzyna gelenini aýtdy. Nahardan soň, Anna bilen Meri Ruf birinji gatdaky tozany süpürip we poly ýuwup başlady. Seýdiniň ýekeje özi ikinji gatda işläp ýördi. Ýekelik ony azajyk köşeşdirýärdi. Ol aklyndan azaşmazlyk üçin soňky döwürlerde bilgeşleýin doly ýekeligi gözleýärdi. Ýöne ýedi adamyň egin-egne berip ýaşaýan ýerinde bu mümkin däl diýen ýalydy. Agyr ruhy ýagdaýdan başga-da, goşarlaryndaky syzlap duran agyry oňa rahatlyk bermeýärdi. Ol muny tomsuň başynda Lizi daýzasyna aýdypdy. Daýzasynyň teklibi ony haýran galdyrypdy. Görüp otursa, täze doglan çaganyň agramyndaky iki, üç kilogramlyk haltada kartoşka götermek şunuň ýaly agyrynyň emi eken. Seýdi bu maslahata gulak asanda, her neneň täsin bolsa-da, ýüregedüşgünç agyry aýryldy. Ine, näme üçin, Lizi daýzasynyňkyda myhmançylykda, ejesiniň gözlerinden uzakda bolanda, ol ýygy-ýygydan we mylaýymlyk bilen özüniň kartoşkaly haltasyny gujaklaýan eken. Öýüň işlerine kömek edende ýa-da kätmen alyp, ekin meýdanynda işlände, Seýdi sagatlap ýekelikde bolmaga çalyşýardy. Ol Lizi daýzasynyňkyda. Myhmançylyga tiz-tizden barýardy. Ýöne Iona babasy bilen gürleşmek üçin fligele barmagy-da ýatdan çykarmaýardy. Bu gün Seýdi içerini ýygnamaklyk özüne hakyky lezzeti berýän ýaly, diýseň gyzyklanma bilen işledi. Wagtal-wagtal ol açyk çal diwarlaryň her santimetriniň nähili ýuwlanyna gapdaldan seretmek üçin öz zähmetiniň obýektinden yza çekildi. Mundan soň, oňa ýatylýan otaglardaky penjireleri tertip boýunça ýuwmaklyk garaşýardy. Ol bu işleri ýeke özüniň etjekdigini göwnüne düwüpdi. Anna bilen Meri Rufuň kömegi oňa gerek däldi. Ylaýta-da, uýalarynyň ikisem birinji gatda syr-süpür bilen meşgullanyp başlandan soň, gerek däldi. Sebäbi aşakda iş az däldi. Liýa barada aýtsak, onda, ol arka tarapdan tokaýa alyp barýan ýoda taryp, howlugyp barýardy. Ýöne Seýdi Liýanyň özüniň alyp barşyna düşüner ýaly derejede syzgyrdy. Hemmelerem düşünýärdi. Liýa tokaýa öz ýigidine hat ýazmak üçin gitýärdi. Goý, ýazsa ýazybersin. Ýöne Seýdi ýabany Rumspring hakda Iona Masta aýtmazlyga beren sözünde dursa bolýar. Liýa bilen Lizi daýzasy dymmaga söz berdiler. Bu gowy zat. Ýöne onuň öňki jorasy Noýmin Kaufman dymarmyka? Öňräk Noýminiň dünýä bilen oýun etmekden ýadandygy hakda okrugda gürrüň etýändiklerini eşitdi. Mundan başga-da, Amiş ýygnagyna aralaşmaga taýýarlanmak üçin ketehiýaziasion sapaklara baryp başlanmyşyn. Hawa, özem Liýa bilen barýarmyşyn. Oýlanyp görsene, Seýdiniň Noemidäki halamaýan zady, bu fariseýlik hamyrmaýasydy. Meniň ýanyma gelme, sebäbi men senden juda mukaddesdirin. Soňky döwürlerde onda özüne mukaddes hasaplara, elbetde, esas peýda bolupdy. Oňa gürrüňsiz şeýle bolup görünýärdi. Ýöne näme üçin? Munuň sebäbi onuň Seýdiden seresapdygyna we ondan şowlurakdygy diýseň hem bolýandygyndamydy we tora düşmändigindemidi? Ýöne, umuman aýdanda, Noýmindäki garaşylmadyk üýtgeşme, Seýdini däl-de, oňa ýürekden aşyk bolan Luka Bontrageri köpräk tolgundyrmalydy. Bu edil içmäge suw beren ýaly bir zatdy. Eger Noýmin ýepiskopyň agtygyna durmuşa çykmaga ýüregine düwen bolsa, onda ol toba etmegini uzaga çekmek asla bolmaýar. Toba etmeli, täze durmuşa başlamaly we dogruçyl gyzyň geljegi hakda pikir etmeli. Bu zatlaryň hemmesiniň ajaýypdygyna söz ýok. Noýmin üçin, ýöne Seýdi üçin beýle däldi. Birden toba edenden soň, Noýminiň dili açylaýsa näme? Seýdiniň gezegenliginiň ýarysy hakda Noýminiň bilmeýändigine umyt edäýmek galýar. Birden bilýän bolsa näme? Onuň syrlaryny aýdaýsa näme? Şonda näme? Noýminiň deriniň dosty Melwin Oerer bilen Sterburg kafesinden tanyşanlaryndan soň, entegem duşýandygyny ýatdan çykarmak bolmaz. Deri bu barada Seýdä ençeme gezek aýdypdy. Ol hem muňa ynanman bilmändi. Ýatylýan otaglaryň üçüsinde arassalama işini gutarandan soň, Seýdi ýene şol iş otagynyň diwarlaryny ýuwmak, kerepleri aýyrmak we öýsüz möýleri mynjyratmak bilen meşgullanmak üçin koridora geçdi. Iş Seýdä pikirlenmäge päsgel bermedi. Indi onuň pikiri diňe Lezi daýzasy bilen gaplandy. Soňky döwürlerde Seýdiniň ondan göwni galypdy. Daýzasynyň Seýdiniň gitmegine aýgytly garşy çykýany az bolýan ýaly, indi ol Seýdiniň klimatyny üýtgetmeklige asla mätäç däldigini hem aýdyp başlady. Ene-atanyň ak patasynyň we goragynyň nähili wajypdygyny sen düşünýärsiňmi? Ruhy çopanyň we ýygnagyň öňünde toba et, halk seni bagyşlar diýip, daýzasy diýenini tutdy durdy. Lizi daýza Mukaddes Ýazgydan gowy görýän ýerini gaýtalamakdan ýadamaýardy. Çünki Hudaýyň islegi boýunça gaýgylanmaklyk gutulyş üçin ökünçsiz tobany emele getirýändir. Dünýäniň gaýgylary bolsa ölüm emele getirýändir. Daýzasy Hudaýyň Sözünden aýatlar aýdanda, Seýdi ünsli diňleýärdi. Ýöne onuň aýdan sözlerinden ýaňa ol gyzdyryberýärdi. Dördünji bap. Öýüň içi şeýle dymyk bolany üçin, Meri Ruf bu ýerde ýekeje sekunt hem saklanyp bilmän, arka tarapa sowaşmaga çykdy. Bu wagt King, onuň ýa-da Gedeon Piçiden sowgat alan gülkünç, ýöne sahy sowgady Liýany garşy almak üçin ylgady. Üstüne hana ýokça hakda pikir hem etmedik Liýa Kingi sypalamak üçin egildi. Liýa içerik howluganda, King onuň yzyna düşdi. Bu tomaşany synlap duran Meri Ruf ýylgyrdy. Salam, Meri Ruf, men seni gaty göresim geldi, diýip, Liýa ýüzlendi. Meri Ruf Liýanyň kakasyna kömek etmek üçin ylgap geçmegini däl-de, öz ýanynda saklanmagyny isledi. Islendik ýagdaýda-da, şu wagt, Meri Rufa dogany bilen bir örän wajyp zat hakda gürleşmek gerek bolan wagtynda ylgap geçmegini islemedi. Sen tokaýda siliň astynda galdyňmy? diýip, Meri Ruf söze başlady. Liýa çym-gyzyl boldy. Ýok, gizlener ýaly ýer tapyldy. Öýkenine köpräk howa alyp, Meri Ruf aýgytly gürledi. Seniň Iona Masta durmuşa çykjak bolýanyň kakama ýaranok. Eýsem, bu seni biynjalyk edenokmy? Meri Rufuň bu sözlerinden ýaňa, Liýa tas doňup galypdy. Ýöne mylaýym ýylgyryş bilen, uýasynyň ýiti nazaryna döz geldi. Asla edenok. Seni Indi doňan ýaly bolma gezegi Meri Rufa geçdi. Ol öz uly doganynyň çaganyňky ýaly sagadyna ýene bir gezek göz ýetirdi. Ahyry, Liýanyň ajaýyp, gara, altyn uçganokly, daşyna uzyn gara kirpik aýlanyp duran, gözleri ýürekden çykýan söýginiň şöhlesini seçýärdi. Ybraýymyň bu söýgüli gyzy bolan Liýa Ionanyň aýaly bolmak üçin kakasynyň erkini kejirlik bilen äsgermezçilik etýär. Nädip beýle edip bolar? Meni, meni-de asla biynjalyk edenok, diýip, Meri Ruf ahyrsoňy jogap berdi. Men diňe düşünjek bolýaryn. Birden Liýanyň ýüzüni ajaýyp açyk ýylgyryş ýagtyltdy. Sende üýtgeşik bir zat bar, Meri Ruf. Bu başga birine düşünme ukybyň bolsa gerek. Meri Ruf özüne erk edip bilmedi. Onuň demi tutuldy. Gözlerine ýaş aýlandy. Munuň maňa näme dahyly bar? Liýa gaşyny çytdy. Meri Ruf, saňa näme boldy? Sen aglaýarsyňmy? Meniň gowjam, men nädip aglamaýyn? diýip, kiçi uýa ýüregini açmaga het etdi. Men nädip aglamaýyn? diýip, kiçi uýa ýüregini açmaga het etdi. Sen ýüregiň näme buýruk berýän bolsa, şony etmelisiň. Eger gorkaklyk etseň, onda öz gulaklaryňy görmeýşiň ýaly, Ionany görmersiň. Liýanyň kirpikleri titredi. Diýmek, sen meniň gorkaklyk ederimden gorkýarsyň-da? Şu ýerde Meri Ruf birden öwrüldi-de, ammar tarapa seretdi. Kakam hol gün seni Gedeon Piçä durmuşa çykarmaga taýýarlanýandygyňy hemmämize düşündirdi. Şeýle diýdimi? Şeýle diýdi. Liýa Gedi meni tanaýşym ýaly, tanasady. Takmynan şeýleräk diýdi. Şu ýyllaryň dowamynda muny aýtman dymmakdan ýadandygyny hem aýtdy. Sen mamla, ol mydama meniň gaýgymy etýär. Ejemiň welin, Gedi o diýen bir halap barmaýandygyny seniň dykgatyňa ýetirýärin, diýip, Meri Ruf gürrüň etdi. Sen ýalňyşýan-a dälsiň-dä? Meniň pikirimçe, ejem Ionany ileri tutýar. Indi Meri Ruf güýjünde baryny edip, asuda görnüşi saklamaga çalyşdy. Ejem, eger sen Mastlaryň maşgalasyna durmuşa çyksaň, onda seniň çagalaryň örän owadan bolar diýip, pikir etýär. Näme üçinkä? Ionanyň burny örän owadan, edil bürgüdiňki ýaly. Umuman, şeýle ýakymly daşky keşbi bar. Bahana tapar ýaly zady ýok, diýip, Meri Ruf uludan demini aldy. Men demirçi Get owadan däl diýjek bolamok. Ýöne ol has agras görünýär. Beýle bir medeniýetlem däl. Gürrüň ýok. Eger Ionany hasaba alsaň, diňe beden taýdan owadan hem güýçli bolman, eýsem ruhy taýdanam owadan hem güýçlüdigini aýtjak bolýarsyňmy? diýip, Liýa gözlerini dikdi. Meri Rufuň gözleri şatlykly oýnady. Liýa nähili oňat düşünýär. Meri Rufuň ýaňralygy käwagt Seýdi bilen ejesiniň ýüregine düşýär. Liýada beýle bolmaýar. Eger sen nämedir bir zat ýa-da kimdir biri üçin niýetlenendigiňi süňňüň bilen syzsaň, beýlekiler bolsa seniň bilen ylalaşmasalar, meniň pikirimçe, ýakynlaryňa her neneň gödek ýaly bolup görünýän bolsa-da, öz duýgyňa ynananyň gowy. Sen oýun edeňokmy? Liýa kellesini çaýkady. Ýok. Men seniň mekdepde nähili höwes bilen okaýandygyňy görýärin ahyry. Seniň okuwa bolan ukybyňam adaty däl. Eýsem, şeýle dälmi? Ýöne dogry saýlaw etmäniň wagty gelende, saňa bilim däl-de, batyrlyk gerek. Eliňi azala goý-da, yzyňa seretmäňi bes et. Hyýaly duýgular Meri Rufy ýene gurşap aldy. Ýöne ol gözýaşlaryň hötdesinden gelmäge çalyşdy. Liýa, sen hakyky dogan hem jora. Diýmek, muny hiç haçan ýadyňdan çykarma, diýip, Liýa ýylgyryş bilen gürledi-de, uýasyny gujaklady. Ýokarda ikinji gatda çydardan yssy boldy. Şonuň üçin Seýdi bir käse sowuk suw içmek üçin. Aşhanada pirog bişip duran ejesi bilen Liýanyň gürrüňi eşidildi. Uýasy bu gün ertir bilen Lizi daýzasy ikisiniň ýagyşdan awçylaryň oýjagazynda gizlenişlerini gürrüň berýärdi. Köneje öýjagaz. Onuň ýaly öýi sen entek gören däl bolsaň gerek, diýip, Liýa ýuwaşja gürledi. Edil oýnawaç ýaly, özem tokaýyň orta arasynda dur. Biz onuň içinde silden gizlendik. Tolgunma gysgyç ýaly bolup, Seýdiniň bogazyny gysdy. Ýene-de joşgunly akym kimin bolup, gynaýjy ýatlamalar çowup çykdy. Liýa näme diýse-de, külbe joşup duran ten islegiňi gandyrmak üçin örän gowudy. Seýdiniň ýiti nazarynyň özüne gönügendigini duýan Liýa aljyrady. Näme Seýdi? Men erbet zat aýtdymmy? O, Himmel! Seýdi biygtyýar diýen ýaly aşhana gelenini duýanda, ýüregi duran ýaly bolup pikir etdi. Ol gapyda durup görnüşi ýaly, ýüzündäki ejir çekiji keşp bilen gürrüňe gulak asyp durdy. Aý, ýok-la, diýip, ol sakyndy. Aý, ýok. Seniň Liza daýzam bilen siliň astynda galanyňy geň gördüm. Bar bolany şu. Daýzamyň howanyň üýtgejegini bilşi gowudy, diýip, Seýdi dymdy we derrew, Görýärin welin, seniň bar ýeriň hapalanypdyr. Liýa öz köýnegine seretdi-de, ylalaşan ýaly etdi. Aý, hawa, geýimi çalyşmaklyk we howul-hara, ony ýuwmak gerek bolmasa-da, özüňi tertibe salmak päsgel berip durmazdy. Pirog bişirmekdäki kiçijik mekirlikleri üçin üljeli pirog tagamy boýunça ajaýyp bolmagy wada berýärdi. Ejesine minnetdarlyk bildiriň. Liýa ammara tarap ýelk ýasady. Bir pursatdan soň, söýdi-de, onuň yzyna eýerdi. Jaýyň arka tarapyndaky gapyda saklananda, ol ýaýylyp duran tutynyň arasyndan Liýanyň günüň ýagtysyny ýalpyldap giden ýalaňaç dabanlaryny çalaja görüp galdy. Zeýdi sygyr sagmak hakda hiç zat bilmeýärdi. Elbetde, ol kakasyna hojalyk işlerini etmäge kömek berýärdi. Ýöne diňe zerur bolan ýagdaýlarynda. Diýanyň toýuna köp wagt galmandy. Şonuň üçin hem, Seýdi, haýsy tarapdan seretseň hem, bezzat uýasynyň ýerini tutup, kakasyna kömekçi bolmalydygyndan gorkýardy. Ol, elbetde, kakasyny özüçe gowy görýärdi. Ýöne hapa işi Liýa ýaly şadyýan etmäge asla razy bolmazdy. Onuň üçin durmuşa çykmaklyk hemme zatdan wajypdy ahyry. Ümsümligi ejesiniň sesi bozdy. Gyzym, Lidiýanyň arlygyny çalyş, Seýdi eşitdirmän, uludan demini aldy. Aý, ýene men-dä, eje. Öýdäki işim başymdan agdyk, diýip, ol aýagynyň gatap barýanyny duýup aýtdy. Ejesi garaşylmadyk ýagdaýda gaýgyly keşbe girdi. Şunuň ýaly ýagdaýda ol adamlaryň ýüregini görýärdi. Şonuň üçin şu wagt Idanyň mawy gözleri gyzynyň ýüregindäki garaňkylygy gördi. Näme üçin sen kiçijik uýaňy öňki ýaly gowy görmeýärsiň? diýip, ol sandyrap duran sesi bilen sorady. Ilki-ilkiler sen maňa mydama kömek etýärdiň. Maý aýynda Liza doganyndan soň, ejesi kömek etmek üçin Seýdini saýlapdy. Sebäbi göwnüne ol beýleki uýalaryna seredeňde, bäbejige seretmegi gowy görýän ýaly bolup görünýärdi. Bu işde kelle döwerlik zat ýok bolsa-da, Ida ýalňyşan eken. Seýdä gowy bolmadyk bir zadyň bolýandygyny duýup, ejesi ony aç-açanlyga çagyrmak isledi. Ýöne Seýdi hakykaty açmajak bolup, özüni Lidiýa seretmäge mejbur etdi. Indi ýygnakdaky ýygnanyşyklarda bäbeklerden we göwreli aýallardan daşda durýardy. Ylaýta-da, Her iki hepdeden bir gezek geçirilýän umumy naharlanmalarda şeýle etýärdi. Iş barada gürrüň etmek üçin üýşülende, ol göwreli aýallaryň ters tarapynda, uly gönüburç çarçuwalar üçin niýetlenen kwiltiniň ýanynda ýer saýlap alýardy. Beýleki aýallaryň öz çagalaryny möhletinde dogurýandygy Seýdä birazajyk adalatsyz ýaly bolup göründi. Gynansak-da, oňa dogrudanam bir bolgusyz zat bolýardy. Seýdi güýjünde baryny edip, ejesiniň ýanynda oturdy. Sebäbi şeýle etmese, ejesiniň onuň günäleri hakda gullukçy doganlara aýtjakdygyny doly ynanýardy. Eger ejesi şeýle etse, onda Seýdiden toba etmegi talap etýärler. Toba etmeli ýa-da kowulmaly. Olar özleriniň gowy görýän aýdymyny aýtýarlar. Gürlemän gundagy çalyş, hiç ýeriň döwülmez. Ejesiniň sesi Seýdini hakykata gaýtaryp getirdi. Ýekeje minut. Seýdi stoluň üstüne gap-gaçlary goýmak üçin üstünde tarelkalar duran tekjäniň ýanyna bardy. Ejesi aňyrsyna öwrüldi. Seýdi hem, hamana, köşeşilýän ýere, howla ylgap çykdy. Ol Liýa bilen kakasynyň agşamky sagym bilen meşguldyklaryny bilýärdi. Şol sebäpden hem, olar Seýdini görmeýärler. Seýdi hajathana çenli ylgap baryp, şobada yzyna öwrüldi. Hem-de sygyr tezeklerini basmazlyga çalşyp, bir zatlar diýip hüňürdedi-de, üstünde ösgün haşal ot bilen tümmejigi aýagy bilen depip, Seýdi gözlerini asmana galdyrdy-da, metal üçegiň üstüne düşüp duran buluda we Güne seretdi. Ol horkuldap, çagyrylmadyk ajy gözýaşlary kowup çykardy. Süri agsaksyz bolmaz. Bu men hakda aýdylan zat, diýip, ol pyşyrdady. Onuň pikirlerini öýüň içinden gelýän naharlanma taýýarlyk işleriniň sesi bozdy. Şu pursatda ol bu ýerden mydamalyk gitmek isledi. Yzyna öwürmezlik şerti bilen gitmek isledi. Özüniň bir wagtlar pikir edişi ýaly, bildirmän ýitip gitmek isledi. Ellerini döşünde gowşuryp, özüne, ýüze çykan ýagdaýda ejesiniň gaýgyly keşbi wajypmy ýa-da özüniň ezzet çekýän ýüregi wajypmy diýen soragy berdi. Bäşinji bap. Liýa ammaryň aňyrsyndaky ösüp oturan repeýnikleriň we jit-çitileriň üstündäki guşlaryň şadyýan jürküldilerine we jakgyldyly jürlemelerine oýandy. Nämedir bir zat Liýany biynjalyk edip başlady. Bu biynjalyk Noemin Kaufman we onuň Luka Pantrager atly täze ýigidi bilen baglanyşyklydy. Ol hut şu barada hem Seýdi bilen gürleşmek isledi. Soňky döwürlerde Liýanyň tamasyna garşy çykyp, şol luka garyşylmadyk tarapdan açyldy. Ylaýta-da, suwda çokundyrylmaga dalaşgärlere ruhy çopan Ýedr bilen ýepiskop Ştols Fulzyň öwüt-nesihat berip geçiren ýygnanyşygyndan soň bu şeýle boldy. Noemin Rumtspreginde özüni gelşiksiz alyp barandygyny boýun aldy. Toba etdi we indi hem, Hudaý bilen ýaraşyň, ruhy çopan Ýedr bilen gatnaşyklaryny dikeltmek isledi. Bu isleg öz-özünden duranja ak patady. Sebäbi hiç kimem özüniň soňky sagadynyň haçan geljekdigini bilmeýär. Dogrudanam, amişleriň arasyndan köp ýaşlar janyndan mahrum boldular. Mysal üçin, otly bilen Bagtede çapyşyk etdiler. Ençesi pajygaly ýagdaýda wepat boldular. Telim adam hem oba hojalyk işlerinde öldüler. Argas adamlaryň durmuşy beýle bir howpsuzam däldi. Suwda çokundyrmaga dalaşgär bolanlar bilen duşuk wagtynda ruhy çopan bilen diakon Dortrhet tabşyryklarynyň 18 maddany jikme-jik düşündirdi. Olar ýaşlara, esasan hem, ýokary nemes dilinde ündew berdiler. Şonda ündewleriň manysyna Liýa gaty kynlyk bilen düşündi. Iň beteri-de, soňundan soraglara jogap bermeklik bolupdy. Şonuň üçin Liýa batyrlyk görkezip, Lukany haýran galdyryp, ruhy çopandan Mattanyň Hoş Habarynda suwda çokundyrma hakda gürrüň berilýän ýerini ene-ata bilen öwrense bolarmyka diýip soramaly bolupdy. Lukanyň gaşlary ýokary galdy. Sen näme, Mukaddes Ýazgyny özüň öwreneňokmy? diýip, ol Liýadan pyşyrdap sorady. Kakam agşamlaryna bize nemes dilindäki, amiş dialektindäki Mukaddes Kitaby okap berýär. Ine bolany şu, diýip, Liýa hiç hili utanç duýman aýtdy. Mukaddes Kitaby sesli okamaklygyň aslynda ony düşündirmeklige hiç hili dahyly ýok ahyry. Belli bolşy ýaly, imanly adamlar Mukaddes Ýazgyny okaýarlar we düşündirýärler, ýöne amiş ýygnaklarynda däl. Liýa öz ejesiniň hiç hili arhaizmsiz, goňşy moneaitler ýaly doga-dileg etýändigini hem aýdyp bilerdi. Ýöne tebigy seresaplylygy zerarly beýle etmäge het edip bilmedi. Öz ene-atasynyň çagalaryny öwretmeli bolan ynamyny nähili öwretýändiklerini ýaýratmak nämä gerek? Ahyrsoňy diakon Stolfus Liýany gollady. Goý, ene-atasy oňa Mukaddes Ýazgyny öwrenmäge kömek etsin. Muny käbir ýygnak toparlarynyň däbi boýunça köçedäki öwredilişe öwürmeseler bolýar. Seniň kakaň Mattanyň Hoş Habarynyň 28-nji babynyň on dokuzynjy aýatyny, Markusyň Hoş Habarynyň on altynjy babynyň on altynjy aýatyny okasa-da bolýar. Iňlis dilindäki ýa-da nemes dilindäki Mukaddes Kitapdan okasa-da bolýar. Tapawudy ýok. Ýaşlaryň suwda çokundyrylmanyň manysyna we ýerine ýetirilişine doly düşünmegine bireýýäm çen boldy. Ruhy çopan Ýeder gaty bir aýgytly bolmasa-da, barybir diakonyň aýdanyny gollady. Bolýar, Liýa, eger sende tabşyrygy ýerine ýetirme barada nähilidir bir sorag ýüze çyksa, bu barada kakaň bilen gürleşip bilersiň. Noemin Liýa bilen syr alyşmaga sabyrsyzlyk bilen garaşdy. Şonuň üçin suwda çokundyrylma hakda ündewlerden soň, ony bir gyra çekdi. Şu ýerde mal ýatagyň howlusynda Noemin Liýadan dilini dişiniň aňyrsynda saklajakdygyna wada aldy. we pyşyrdy bilen indi öz yzyna Luka Bontrageriň düşýändigini habar berdi. Soň hem birden paýrady berdi. Ýogsa-da, Seýdä meniň durmuşa çykýanymy aýdyp bilersiň. Baý haýran galar-a. Eger olaryň ýanyna Ada piçi gelmedik bolsa, onda gürrüňiň näme bilen gutarjakdygy belli däldi. Salam, Liýa, salam Noýmin. Birazrak wagtlap, olar käbir zatlar hakda gürrüň edip, öňki duran ýerinde durdular. Soň Noýmin sesini peseldip, öz toýunda Liýa bilen Adany gelniň jorasy höküminde görmegi arzuw etýändigini aýtdy. Oňaýsyz dymyşlyk aralaşdy. Liýa Noeminiň günbe ýadyna düşüp, ene diýmän, ýalňyşyp aýdandygyny özüniň Seýdini göz öňünde tutandygyny aýdaryna garaşdy. Ada şatlykdan ýaňa öwşün atýan ýüzünde ýyglyryş görkezip, şatlyk bilen gelniň joralarynyň biri boljakdygyny aýdanda, ümsümligi bozdy. Ýeri sen näme? diýip Noemin Liýa ýüzlendi. Sen näme diýersiň? Meniň pikirimçe sen muny, gowusy şeýdä teklip etmeli. Ýok, men hut saňa teklip etýärin, diýip, aýdyp goýberdi. Onuň uly gözleri uçganaklady. Beýle bolsa, men muny ilki doganym bilen maslahatlaşmaly. Siz onuň bilen, umuman, ikiňiz ýakyn joradyňyz. Aý, hawa, bir wagtlar jora bolupdyk. Bu sözler edil höküm ýaly bolup eşidildi. Indi Liýa ol sözleri gaýgy bilen ýada salýardy. Bir wagtlar jora bolupdyk. Seýdi düşeginde birden görnende, Liýa ýatylýan otagyň ümsümliginde hiç zada düşünmän otyrdy. Ol doganyň ýerinden turaryna we ýuwunaryna garaşdy. Liýa özüni juda oňaýsyz duýdy. Ol ýene biraz wagt garaşdy-da, ahyr söze başlady. Men senden bir zat soramakçy, Seýdi. Birden howply temany galdyrmaly däldigi, munuň düzedip bolmajak ýalňyşlyk bolmagynyň mümkindigi onuň kellesine geldi. Şeýle-de bolsa, Munuň soňy bilen başga birinden eşidenden, şu wagt uýasyndan eşideni gowy diýen netijä geldi. Eger men Noýminiň toýunda gelniň jorasy bolsam, sen näme diýerdiň? Muny özüň çöz diýip, Seýdi ukuly sesi bilen aýtdy. Diýmek sen garşy däl-le? Seniň, umuman onuň toýunda bolmagyna garşy bolmagymdan köp garşy däl. Bolýar. Seniň özüň näme barjak dälmi? diýip, Liýa uludan demini aldy. Görübereris, diýip, Seýdi düşekde otyrdy. Toýda dostlara we garyndaşlara garyşýarlar. Men bolsa, Noýmin üçin olaryň hijisem däl. Liýa dymdy. Soň hem ýuwaşlyk bilen, Siziň araňyzda näme bolanyny sen maňa aýtmazmyň? diýdi. Noýmine suwda çokunmak bolmaýar. Ine bolany. Seýdi aňry öwrülip penjirä bakdy. Sen Noýmine suwda çokundyrylmaga howlukmak gerekgäl diýip hasaplaýarsyňmy? diýip, Liýa sorady. Meniň pikirimçe, ol muny ýekeje sebäp üçin etýär. Durmuşa howlukmaç çykmak üçinmi? Seýdi mundan artyk ýekeje sözem aýtmady. Liýa bolsa, goňur iş köýnegini geýmek üçin sandygyň ýanyndaky asgyjyň ýanyna ugrady. Ol ýerde duran ýerinde Liýa edil öz ýatýan otagynda Ýat ýaly bir hili oňaýsyzlyk duýdy. Bu gowy däl. Eger Noýmin, eger seniň göz öňünde tutýan zadyň hakykat bolsa, gulak as, sen haýsy hukuk bilen hemmeleri ýazgarýarsyň? diýip, Seýdi saklanyp bilmän aýtdy. Doganynyň awuly sözleri Liýany haýran galdyrdy. Ýöne şu ýerde olaryň gürrüňini gapynyň kakylan sesi kesdi. Gyzlar, işe girişmäge wagt doldy, diýip, ejesiniň ýuwaş sesi olary çagyrdy. Saçlaryny ýeňselerinde ýygnap, uýalar iş köýneklerini we başgalaryny howlukmaç geýdiler-de, aşak howlukdylar. Seýdiniň aşhanadaky hysyrdylaryndan we Liýanyň ilkinji tagamyndan olaryň gündelik işçi güni başlandy. Uýalar eýýäm ýatanlarynda, Seýdi irdenki gürrüňe dolanyp geldi. Sen, elbetde, meni Noýmin ýaly azgyn hasaplaýarsyň, diýip, ol söze başlady. Eýsem, şeýle dälmi? Seýdiniň nägilelik bilen ýazgarmasy, Sen haýsy hukuk bilen hemmeleri ýazgarýarsyň? Uzakly gün gulagynda ýaňlanyp duran bolsa-da, Liýa bu gürrüňe taýar däldi. Meniň şu wagt näme pikir edýänimi bilýärsiňmi? diýip, Liýa batyrlyk edip aýtdy. Hudaý islendik adamyň günäsini bagyşlaýar diýip, men pikir etýärin. Ejemem, ol seni, Seýdi hemmelerden gowy görýär. Ol bagyşlar. Ýöne sen toba et. Ejem belki bagyşlar, ýöne kakam däl. Ah, Seýdi, sen nädip beýle diýip bilýärsiň? Eger sen hemme zady bolmalysy ýaly etseň, dyza çöküp ýygnakda toba etseň, artykmaç söz gerekgäl, Liýa. Seýdiniň toba etmekden boýun towlamasy Liýanyň ýüreginde agyry bilen seslendi. Doganynyň ozal etmedigini edip, Reb Hudaýdan we Onuň ýygnagyndan. uzakda bolmagy ony gorkuzdy. Bu sebäpli Liýanyň kalby garaňkydan garaňky boldy. Seýdi poluň üstündäki panusy alyp, mal ýatagynyň howlusynyň üsti bilen guýy nasosynyň ýanyndan geçip, gijäniň içine gidende, entegem gahardan ýaňa gaýnap durdy. Dogry, krowadyň aşagynda duran gijeki garşokdan hem peýdalansa bolýardy. Ýöne Seýdi arassa oba howasyndan dem alyp, öýüň ýanynda gezim etmek isledi. Uýalaryň ýatmaga taýýarlanan wagtynda Ýorganlaryň hemmesini aýrandyklaryna garamazdan, Liýanyň nikalaşmagyna goýbolsun edilmegine gynanyp, Seýdi bütin bedeninde adaty bolmadyk gyzgyn duýdy. Onuň barmaklarynyň uçlary hem gyzgyndy. Asman edil smola ýaly garady. Aýyň daşy hem agyl atyp durdy. Ýaňy-ýakynda ýeriň ýüzüne sil inen bolsa-da, gije dymykdy. Howa bugaryp durdy. Bug örtük ýaly bolup, öýi gurşap durdy. Ol uly doganyna buýruk berer ýaly, kim bolupdyr? Liýa bilen düşünişjek bolmaklyk Seýdini ýadatdy, ony ruhy taýdan tapdan düşürdi. Pikirlenip gör-ä, Naýmin, iň gowy jorasy, diňe bir ilki bolup durmuşa çykman, eýsem Liýadan Seýdiniň uýasyndan toýda gelniň jorasy bolmagyna haýyş hem etýär. Bu zat sebäpli aklyňdan azaşmagyň ahmal. Naýmin bilen Lukanyň durmuş gurjak wagtyna çenli Indýuşin depesinden gitmek gowy bolardy. Yzyna dolanyp gelende, Teddi elini ýuwmak we gije döwlüp üwelen undan edilen köke bilen bir käse süýt içmek üçin aşhana girdi. Garbananyndan soň, ol özüne birneme gowrak duýdy-da, ýokary galyp başlady. Ýöne ejesi bilen kakasynyň entegem ýatman, nämedir bir zatlar hakda gürrüň etýändikleri geň zatdy. Seýdi haýran galdy. Ejesi bilen kakasy hemmelerden öň ýatypdy ahyry. Ylaýta-da, birinji naharlanmasyny daňdan sagat üç otuzda edinmek üçin oýanan Lidiýa doglaly bäri ir ýatýardylar. Kakasy, Ýok, ýok, mundan meniň göwnüm suw içmeýär diýdi. Şu wagta çenli biri-birimiziň ýüzümizem göremzok. Sen gowja pikirlendiňmi, Ida? Gowja pikirlendiňmi? diýip, kakasy ejesiniň sözüni böldi. Sen öýde hemme zadyň üýtgejekdigine düşünýärsiňmi? Elbetde, düşünýärin. Ýöne meniň pikirimçe, oňa hemme zady aýtmagyň wagty geldi. Seýdi duran ýerinde doňup galdy. Olar näme hakda gürrüň etýärkäler? Kime aýtmaly? Nämäni aýtmaly? Ejesiniň sözlerinden soň, gapynyň aňyrsyndaky sesler kesildi. Şonda Seýdi ejesi bilen kakasynyň ýatmaga gidendiklerini bildi. Ýöne Seýdiniň özüniň bar ukusy gaçypdy. Şonuň üçin ol ogrynça aşak düşüp, aşhanaň içinden geçip, ýuwaşjadan öýüň arka tarapyna bardy. Ol arka tarapdaky basgançaklarda oturanda, oňa gökden müňlerçe ýyldyzlar seredişdiler. Sen gowuja pikirlendiňmi? Kakasynyň sözleri Seýdä rahatlyk bermedi. Öýde hemme zat nähili üýtgär. Ol gulaklaryny gysdy we kellesini güýçli basdy. Birden eşiden zady hakda pikirlenmezlik başardar. Belki, ejesi bilen kakasy ol hakda gürrüň edendirler. Ammar tarapdan ylgap gelen King, burnuny Aýa tarap uzadyp, Seýdiniň golaýynda beton örtügiň üstünde oturdy. Seýdi hem, onuň tüýli boýnuny sypalamak üçin, basgançaklardan düşdi. Nämedir bir gaty erbet zat başlanýar, diýip, bütin durky bilen sandyrap oturyşyna, ol pyşyrdady. Men özümi diýseň erbet duýýaryn. Altynjy bap. Penşenbe güni Meri Ruf Eberçleriň maşgala bagyndaky we Anna ikisiniň rehimdarlyk baglaryndaky keşpleriň daşlaryny depişdirmegi we otaşdyrmagy tamamlady. Ol dyzyna çöküp oturan ýerinden turup, arkasyndaky dartgynly myşsalarynyň arkasyndaky dartgynly myşsalarynyň syzlap duran agyrsyny gowşatjak bolup, yza gaýşan wagtynda aňyrsyna-bärsine göz ýetmeýän Mawy asmanyň ýüzünde haýyrjakdan ýüzi ýörän bulutlaryň hataryny gördi. Bulutlara seredende, Meri Ruf birden olar bilen gynandyryjy baglanyşygyň bardygyny duýdy. Rahat oturyp bilmeýän bu gyz tomus döwrüniň janynyň alyp barýan içgysgynçlygyny kowmaga ukyply bolan okuwyň başlaryna sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Mekdepde ilkinji jaň eýýäm bir hepdeden soň ýaňlanýar. Anna ikisi mekdepde okap başlandan soň, öý işlerini edişýän kömekçi gyzlarynyň ýoklugy ejesi üçin kyn düşer. Şeýle-de bolsa, döwlet kanuny gazaplydy. Şonuň üçin Meri Ruf sekizinji klasy tamamlady. Umuman, ol muňa aşa begenýärdi. Mundan soň ol okuwyny dowam etdirip bilýärdi. Dogry, bary-ýogy bir ýyl okaýardy, ýöne hatda şunuň ýaly az wagt hem ony begendirýärdi. Ýöne Meri Rufuň kakasy oňa okuwy ondan soň dowam etdirmäge hiç hili umyt bermeýärdi. Onuň ak patasyna bil baglamaklyk manysyz diýen ýalydy. Meri Ruf batyrlyk edip, özüniň arzyly arzuwy hakda kakasyna aýdanda, ol diňe Mukaddes Ýazgydan aýatlar aýtdy. Çünki bu dünýäniň akyldarlygy Hudaýyň ýanynda akmaklykdyr diýip, eline Mukaddes Kitaby alyp aýtdy. Şunuň bilen hem olaryň gürrüňdeşligi tamamlandy. Gynansak-da, sorag ondan soňky ara alyp maslahatlaşma degişli däldi. Kakasynyň pikirine, ýokary mekdep diýen iki sözüň özi nähilidir bir bozuklykdy. Bu sözleriň aňyrsynda öwünjeňlik hem tekepbirlik durdy. Meri Ruf çagalygyndan bäri özüňi öwmegiň utançly zatdygyny az eşitmändi. Ýöne onuň içki okama höwesini näme etmeli? Amişleriň içinde bu höwese aklyny aldyran onuň ýeke özümikä? Amişleriň içinde bu höwese aklyny aldyran onuň ýeke özümikä? Egnine kätmenini atyp, Meri Rufuň ýanyna Anna haýaljak ýöräp geldi. Ýeri, meniň bilen Straburska gitýärsiňmi? diýip, ol sorady. Suwenirli dükanamy? Hawa, men satmak üçin elýaglyklaryň täze toplumyny ýygnadym. Bolýar, ýöne günortanlyk naharyndan soň, derrew gideris. Ejem bilen Lidiýa uklasyn. Oýanýançalar biz yzymyza gaýdyp geleris. Ýöne biziň gitjegimizi hiç kime aýtma, bolýarmy? diýip, Anna ýylgyryp durşuna aýtdy. Düşnükli zat. Anna dükan bilen ylalaşygy düzetýänçä, Meri Ruf jemgyýetçilik kitaphanasyna seredip bilýär. Ony täze okuw ýyly hemmesinden-de köp gyzyklandyrýardy. Ahyry, iň bolmanda, ol kitaphananyň kitaplaryny krowadyň astynda gizlär. Anna ony satmaz. Bu meselede ony yrmak gerek bolmaýar. Annanyň Hudaý bilen ähit baglaşyp, Amiş ýygnagyna girmeklige sabyrsyzlyk bilen garaşýany göze görnüp durdy. Meri Rufuň agras, çekinjeň, ylaýta-da, ýat adamlaryň ýanynda utanjaň bolýan uýasy, haçan hem bolsa bir wagt, ajaýyp aýal we ene bolar. Meri Ruf Annanyň munuň ýaly geljegine, elbetde, begenýärdi. Olar ikisi ekiztaýdy ahyry. Ýöne, ine, şu ýöne, onuň özünde, Meri Rufda, höwesinde anyk aýtsak, çynlakaý okamaklygy bolan çuň söýgüsinde jemlenendi. Galan bütin ömrüni Amiş ýygnagy üçin pida etme wajyplygy Meri Rufy gynandyrýardy. Bu entek sypaýy aýdylan zatdy. Özüniň barybir saýlaw etmeli boljak wagtyna çenli öz ygtyýarynda ýene birnäçe ýylyň bardygy üçin ol eýýäm ykbala minnetdardy. Suwenir dükanynyň öňünde saklananymyzda, men bir ýere ylgap baryp gelsem, sen garşy bolmazmyň? diýip, ol üsti örtükli maşgala bagdisine barýarkalar, Annadan sorady. Gitmek üçin Meri Ruf hut şu bagini kakasynyň atlaryndan hem ýyndamragyny saýlama kararyna gelipdi. Sebäbi howanyň ýagyş ýagjak bolýany sebäpli, Bulutly bolýan bolmagy ahmaldy. Gizlejek bolmak nämä gerek? Gönüsini aýdybermezlermi? Sen kitaphana gitjek bolýarsyň ahyry, diýip, Anna ýumşaklyk, hatda gaýgy bilen hem aýtdy. Hawa. Anna Meri Rufuň çep tarapynda oturdy. Şonuň üçin Annanyň titreýän kirpiklerinden onuň nähili dartgynlylykdadygyny bilip bolýardy. Dogrymy aýtsam, maňa kanikul köpräk ýaraýar. Sen bolsa, sen görşüň ýaly, okuw ýyly bilen ýaşaýarsyň. Sen maňa gaty gowy düşünýärsiň, diýenden soň, Meri Ruf dymdy. Soň hem, birden ejem gizlenilen kitaphana kitaplaryny tapaýsa näme eder diýip pikir etýärsiň? diýip sorady. Sen okaman bilmeýändigiňi aýtmak isleýärsiňmi? Kitap meniň üçin dost ýaly. Onda çap edilen sözler hem diri ýaly. Anna eginlerini gysdy-da, kelam agyz söz hem aýtmady. Meniň näme üçin birsyhly, köp okaýanymyň sebäbini bilýärsiňmi? Sebäbi men aýratyn kitaplary okaýaryn, diýip, Meri Ruf töwekgelçilik edip, ýüregini açdy. Maňa dogry düşün. Men erbet kitaplary göz öňünde tutamok. Dogrusyny aýtsam, maňa romanlar, oýlanylan tapylan wakalar we gahrymanlar hakda ýazylan düzmeler we näme bolup biljekdigi hakda ýazylan wakalar ýaraýar. Şu ýerde ol öz ekiztaýynyň munuň ýaly düşündirişi kabul etjegini şübhelendi. Aý, bilmedim-dä, diýip, Anna aýtdy. Eliňe geografiýa kitabyny alyp, bütin dünýä syýahat etýäniňi göz öňüne getirýäniňe düşünmek bolar. Ýöne düzme, oýlanylan tapylan gahrymanlar. Oýlanylyp tapylan wakalar. Meri Ruf uludan demini alyp, öz-özünden bolýan zada uýasyny ynandyrjak bolýan ýaly, oýa batdy. Gulak as, Anna, romanlar meniň üçin çöl ýerdäki oazisler ýaly. Suwsuzlykdan ýaňa ýatyp öläýmeli diýip pikir eden wagtynda birden, arassa sowuk suwly çeşme tapýarsyň. Şol suw hem saňa täze ýaşaýyş berýär. Senem içip bilýärsiň. Göwnüň isledigiçe içip bilýärsiň. Bu sözlerden soň, Meri Rufuň göwnüne Annada düşnüksiz bir zat bolup geçýän ýaly boldy. Ol ýüzüni ak esgi ýaly edip, örän erbet ýagdaýda gözlerini gyrpdy-da, arabanyň tagta poluna seredip başlady. Saňa näme bolýar, Anna? Seniň näme diýýändigiňe men düşünemok. Ine bolany, diýmek, Anna onuň okamaklyga bolan höwesini makullamaýandygy düşnükli. Mundan başga-da, öz ekiztaýynyň kitaba, aýratynam, romanlara aklyny aldyrandygy Annany kalbynyň jümmüşine çenli biynjalyk etdi. Men oňa ýüregimi açanyma gynanýaryn diýip, Meri Ruf pikir etdi. Ol ýaplandy-da, uýasynyň kellesine çalaja öz kellesini degirdi. Olaryň ak başgaplarynyň nyşany, ýürejigi emele getirdi. Şu wagt olaryň ýyndam atynyň tagallasy bilen paýtun göni Strasburga golaýlaşdy. Meri Ruf köçeden geçip, kitaphana tarap ylganda, Anna elinde ýaňy-ýakynda tiken el ýaglyklaryny salan sebedini tutup, suwenirler dükanyna tarap ýöredi. Bagtyna dükanyň hojaýyny Frensis Bruker, 30 ýaşlaryndaky owadan hor aýal, öz ýerinde eken. Ol Anna bilen derrew hasaplaşdy-da, onuň satmak üçin getiren 40 sany nah el ýaglygyny aldy. Bu gezekki elýalyklaryň ýarysynyň daşyna ary jähegi aýlanandy, beýlekilerinde bolsa solgun mawy reňkli ýumurtgaly guş höwürtgeleri, şeýle hem kiçijik miweli sebetler, onda-da dürli reňkde şekillendirilendi. Anna nagyşlary üýtgemegi makul bilipdi. Soňky toplumdakydan öňki gezek getiren toplumdaky dürli guş çagalary we açyk reňkli ganatly kebelekler alyjylary irizipdi. Iki sany englişer aýal içeri girip, edil ömründe el işlerini görmedik ýaly, dürli zatlara seredip işlerini çekip, haýran galyşyp başlanlarynda, Anna entäk dükanyň içindedi. Olaryň, Waý, el işi-dä! diýen sözleri olary aýratyn hormat bilen ýygy-ýygydan gaýtaladylar. Ýöne olar satyjynyň stolunyň ýanynda duran Annany görüp, ünslerini şobada oňa gönükdirdiler-de, aç-açan seredip başladylar. Her gezek olar ony barmaklary bilen görkezen wagtynda, ol ýoluň gyrasyndaky maşgala dükanjygynda adatça duýýan oňaýsyzlyk duýgusyny ýene-de biygtyýar duýdy. Dogrusyny aýtsak, Anna bu täsin duýgyny hemişe diýen ýaly duýardy. Şu wagt öz ýanynda özüniň söýgüli kitaplary bilen duşmaga ylgap giden Meri Rufuň ýoklugy nähili gynançlydy. Ýaňy-ýakynda bu ýere bir aýal geldi. Amişlerden öýtýärin. Onuň yzy bilen hem bir giden çaga geldi, diýip, Frensis satyjynyň stolunyň aňyrsyndan Anna ýüzlendi. Oňa rişele nusgasyndaky nagyşly elýalyklar gerek eken diýip, ol maňa görkezdi. Geň galaýmaly diýip, Anna pikir etdi. Onda näme bar eken? Burçunda zümmerediň üstünden zer bilen tikilen owadanja kebelek bar eken. Ol rişeledi diýýärsiňizmi? Frensis başyny atdy. Şol aýala diňe şonuň ýaly elýalyklar gerek eken. Başga hiç hilisi gerek däl eken. Ol olary oglunyň toýunda paýlajakdygyny, olary satyn almak üçin bir aýa golaý wagtyndan ýene geljegini aýtdy. Sen satmak üçin şonuň ýaly elýalyklary tikip bilermiň? Belki, ýöne maňa nusgany görmek gerek. Sargyt meselesi Annany özüne çekdi. Ýöne ol muny daşyna çykarmady. Gep onuň rişeli tehnikasy boýunça ömründe ýekeje şonuň ýaly kebelegi tikendigindedi. Gaty owadanja kebelek boldy diýip, Anna ony ýadyna salanda pikir etýärdi. Üç ýyl mundan ozal ol şol elýalygy, haç bilen nagyşlanan ýassykdaşy bilen bilelikde, Seýdiniň 16 ýaşyna sowgat beripdi. Dogany şonda bu sowgada gaty begenipdi. Anna hem bu kebelekli Rişelýäniň ýeke-täk boljakdygy hakda pikir edipdi. Seýdiniň uly ýaşa ýetendiginiň hatyrasyna Anna bu nagşy satmak üçinem, sowgat bermek üçinem başga elýalyklarda hiç haçan gaýtalamaz. Men ýene höwes bilen tikerin. Ýöne bu nagşy däl. Seýdiniň elýalygyna diýseň meňzeş bolan, elýalyk bilen gyzyklanan aýalyň kim bolmagynyň mümkindigi hakda Anna pikirlendi. Ýöne ýekeje sözem aýtman dymdy. Şeýle-de bolsa, özüne şeýle täsin görnen bu wakany asla kellesinden çykaryp bilmedi we gynandy. Kimdir biri megerem, Seýdiniň adaty bolmadyk el ýalygyny görüp, ony göçürendir diýip, Anna pikir etdi. Öýe gaýdanda, paýtuny kitaphana kitaplarynyň bir topbagyny dyzynyň üstüne goýup, arabaçynyň ýerinde oturan Meri Ruf sürdi. Sen bularyň hemmesini öýe nädip salmakçy bolýarsyň? diýip, Anna kitaplara seredip sorady. Iki-ikiden bildirmän, alyp girerin. Ýogsa-da, näme üçin biz ýerimizi çalyşmaly dälmişik? Meri Ruf uýany Anna berdi. Anna hem şo bada onuň ýerine geçdi. Olar ep-esli wagtlap dymyp gitdiler. Meri Ruf uly topbagyň üstünde duran birinji kitabyň, Tom daýynyň külbesiniň sahypalaryny nebsewürlik bilen agdaryşdyrdy. At bugdaý üwelýän suw degirmeniniň, Roreriň degirmeni, tarapky dar ýola öwrülende, ol eýýäm kitabyň birinji babyny okap bolupdy. Gul aýal Eliza we onuň owadanja ogly Garrä Meri Rufuň ýüregi awady we tolgundy. Biçer Stoguň düzmeleri Meri Rufda şeýle bir göçgünli duýgular döretdi welin, Ol özünden çap edilen sözleri haçan hem bolsa bir wagt özüniň gowy görmezlige güýjüniň ýetjekdigini ýa-da ýetmejekdigini gaýta-gaýta sorady. Okamaklyga bolan höwesini kanagatlandyrmak üçin ol birgiden kitap okap ganyp, soň hem özüne ýygnak tapyp we beýleki amişleriň ýaşaýşy ýaly ýaşap bilermikä? Şol şatlyk çeşmesi Ol okamaga het edip bilmejek uzak ýyllaryna ýetermikä? Dyza çöküp, Hudaý hem ýygnak bilen äht baglaşmazyndan öňürti, ruhy çopan Ederiň öňünde hemme zady, aýratynam, romanlara bolan höwesini boýun almaly bolan bolsa-da, Aý, näme, başga alaç galmaýar, diýip, Meri Ruf karara geldi. Meri Ruf sahypa dyrnagy bilen bellik goýdy-da, Annadan näçe ýaşda suwda çokundyrylmak isleýändigini sorady. 16 ýaşda diýip, Anna jogap berdi. Meniň pikirimçe, ýygnaga ikimiz bir wagtda girmeli bolýarys. Ine, hawa ol şeýle pikir etýärdi. Anna birazrak wagtlap dymdy-da, soň hem gürläp başlady. Meri Ruf käwagt meniň göwnüme sen ahyrsoňy okuwyňy dowam etdirmek islejek ýaly bolup dursuň, diýdi. Ähtimal, şeýle hem bolar diýip, Meri Ruf onuň sözüni böldi. Bolýar. Ilýa Stolfus, näme, sen ony näme etjek? Meri Ruf birazajyk haýallady. Bu barada şu wagt pikirlenmek hökmanmy? Biz entäk ýaşymyza-da ýetmedik ahyry. Ilýanyň özem entäk ýaňy 14 ýaşady. Anna ol tarapa öwrülmän, uzaklara seredip otyrdy. Meri Ruf öňe egilmeli boldy. Bagyşla, men seni bir zat edip gynandyrdymmy? Aý, bolýar-la, gorkunç zat ýok diýip, Anna ony köşeşdirmäge howlukdy. Birazajyk pyşyrdap, yza özüni goýberdi. Meniň göwnüme bolmasa, Ilýa saňa täsirini ýetirip bilerdi. Näme diýseňem, seniň geljegiň başgaça bolmagy mümkin. Gep şol Ilýanyň Meri Rufuň bar lezzetini bozup başlandygyndady. Ýygnanyşyklar we beýleki ýygnaklar wagtynda Ol Ilýa köp duş geldigiçe-de, onuň bilen köp, bolmasa-da, gürleşdigiçe-de dogrusyny aýtsak, Ilýa oňa köp ýarap başlady. Edil ýakyp barýan jit-jitiniň üstünden aýakýalaňaç ýöreýän ýaly, onuň endamyňy ýakyşyny gören ýaly bolýardy. Hawa, olar biri-birini küýseýärdiler. Ýöne duýgulary erkine goýberseň, horuň repetisiýalaryndan soň, Ilýa ony öýüne çenli ugradyp başlar. Yzyna düşme wagty tamamlanar. Soň näme? Eger şol okamaklyga bolan galmazak höwes olaryň bir ýa-da birnäçe çagasynda ýüze çyksa näme? Bu tohumlaryň ikisi üçin hem, Eberslara-da, Stolfuslara-da görgi bolar. Ýok, bu ýürek höwesini özüň üçin, tekepbir arzuwlaryň üçin entek başlangyçka basyp ýatyrmaly-da, özüňe çekýän gödek, gul ediji mydama ünsüňi çekiji güýç hökmünde inkär etmeli diýip pikir etdi. Ol özüne mugallymçylyk etmekligiň berlenini bilýärdi. Gysgaça aýtsak, Meri Ruf özüniň çagyryşyndan ýüz öwrüp bilmedi. Bu çagyryş oňa Hudaýyň dünýäsindäki hemme zatdan-da wajyp bolup göründi. Uýalar öýüne gelenlerinde, asmanyň ýüzüni ýagyş bulutlary tutdy. Gaty garaňky boldy. Tizara sil guýýar. Meri Ruf Anna atlary bagtiden çykarmaga kömek edip durşuny aýtdy. Gowy ýagyş, hasyla zelel ýetirmeýär diýip, Anna, Meri Ruf eşder ýaly edip aýtdy. Öýe ylgap baryp, ejemiň şu wagt nirededigini görüp geleýinmi? Meri Ruf, Annanyň özüne nähili aşa aladaçylyk bilen seretýänini duýup başyny atdy. Hawa, gör, men bolsa aty suwa ýakaýyn-da, oňa arpa bereýin. Anna öýe gitdi-de, derrew ýylgyryp yzyna dolanyp geldi. Ejem ýokarda Lidiýany emdirip otyr, diýip, ol pyşyrdady. Bol, edil şu wagt, kakam nirede diýip pikir etýärsiň. Ol Liýa bilen öri meýdanyna, sygyrlary sagmaga alyp gelýär, diýip, edil jogaby taýýar bolup duran ýaly, Anna şo bada jogap berdi. Seýdidemi? Alla ýary bolsun diýip, Anna kellesini yralady. Ol hiç ýerde ýok. Soňam, onuň perwaýyna-da däl, şeýle dälmi? Bu gysgajyk gürrüňdeşlikden soň, Meri Ruf hiç hili howatyr etmän, eline ýedi kitapdan ybarat bolan topbagy alyp, mallaryň howlusynyň içi bilen göni öýe gitdi. Uýalar howlugyp, boş aşhanadan geçdiler-de, basgançakdan uly-uly ädimläp, ýöräp, özleriniň ýatýan otagyna ugradylar. Anna wagtal-wagtal uýasyna seredip, öňde ýöredi. Otagyň içinde Meri Ruf kitaplary iki topbaga bölüp, dyza çöküp oturyşyna dört we üç kitapdan ybarat topbaklary, mümkin boldugyça, krowadyň aşagynda aňry süýşürdi. Meniň krowadymyň aşagyna seretmek kimiň kellesine geler? diýip, ol ýerinden turup barýarka aýtdy. Agşamlyk naharyndan soň, Meri Ruf öýüň arka tarapyna çykdy. Adatça bolşy ýaly, bu ýerlerde garaňky örän tiz düşýärdi. Ýöne gysga wagtlyk gezelençler üçin entek ýeterlik derejede ýagtydy. Meri Ruf gezelenç etmekden ýüz öwrüp, ammara girdi. Onuň bagtly çagalyk döwrüni ýada salýan uzyn tanap ýokarky germew agaçlarynda asylgy durdy. Daňylgy otlaryň, aşakda özleriniň tozanly ýyly agylynda çalaja gymyldaýan ýadaw mallaryň arasynda Nirededir bir golaýrak ýerde pişikleriň, gijeki pişik maşgalalarynyň, bar bolan ýerinde adatdan daşary ýagdaýda asuda pikir edip bolýardy. Meri Ruf ammara barýarka, demirçiniň ogly Gedeon bilen gürleşip duran kakasyny gördi. Kakasy Gediň egnine elini goýup, megerem, şu günki eden kömegi üçin oňa minnetdarlyk bildirýärdi. Gedeon bilen kakamyň gatnaşyklary gitdigiçe ýakynlaşýar, diýip, Meri Ruf pikir etdi. Kakam bir zatlary pikirine düwýändir. Ol islendik ýagdaýda-da, degerli delilleri tapyp bilýär ahyry. Liýanyň Iona durmuşa çykmagyna päsgel bermäge onda wagt juda az galypdy ahyry. Eger kakasy Liýany demirçiniň ogly bilen gyzyklandyrmaga ýetişmese, onda ol Liýa bilen Iona özleriniň işini açanlaryndan soň, hojalykdaky kömekçi meselesi babatda bir zat tapmaly bolýar. Kakasy tutuş işçi güni üçin batrak tutunmaly bolýar. Şol batrak hem Ged bolsa gerek. Ýatyp, Gedi asla batrak hökmünde däl-de, güýewsi hökmünde görýän görgüli Ybraýym üçin nähili ünji bolýar. Kakasynyň, aýratyn hem Liýanyň ýanynda Ged hakda gürlände, ýaňaklarynyň gyzaryşyndan, ol hakda ýyly mähir bilen gürleýşinden Meri Ruf özleriniň kakalarynyň fiziki taýdan berk bolan bu ýigide nähili yhlasly garaýandygyna düşünýärdi. Her neneň ýagdaý bolanda, nähili hem bolsa, bir ýol bilen kakasynyň Liýanyň öz gowy görýän Ionasyna durmuşa çykmagyna päsgel berjegine Meri Ruf düşünýärdi. Şu hakda pikir edende, ol özüne-de, uýalaryna-da başga biriniň erkine garaşly bolmagy islemän, dişini gysdy. Ýedinji bap. Anna güni irden adatdakysy ýaly dymyk bolmady. Şonuň üçin Ybraýym, Ida we olaryň gyzlary işçi güni beren ýeňilligi üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirmekden başlady. Nobata laýyklykda, ýoluň gyrasyndaky dükanda bu gün Meri Ruf höküm sürýär. Liýa, Seýdi we Anna dagy bolsa, zelel ýetiriji mör-möjekler bilen göreşýärler. Olar ýaýylyp ýatan bakjanyň hemme ýerine aerozol pürküp çykmalydylar. Ýogsam hasyldan adamlar däl-de, zelel ýetiriji tomzaklar peýdalanarlar. Liýa telim sagatlaryň dowamynda dynç alman kädiniň, käşiriň, burçuň we hyýarlaryň üstünde işledi. Bu ýyl duzlanan gök önümler we marinadlar artygy bilen taýýarlanandygy sebäpli, ejesi galan hasyly dükanda arzan bahadan satmagy ýa-da kime gerek bolsa, şoňa hem bermegi teklip etdi. Hatda güýçden gaçyrýan işiň başynda hem Liýanyň kellesinden uly dogany hakdaky pikir aýrylmady. Ýogsam, ol özüni isleginiň güýji bilen tokaýyň açyk meýdançasyndaky mähriban ýer hakda pikirlenmäge höweslendiripdi. Liýa Seýda Noeminiň teklibi barada aýdaly bäri, uýalar garpyşýardylar diýen ýalydy. Şonuň üçin şol ýakymly meýdança oňa has-da özüne çekiji bolup görünýärdi. Indi Liýa doganyna nädip ýakynlaşmalydygyny we oňa näme diýmelidigini asla bilenokdy. Seýdä nebsagyrma duýgusy Liýany ir ertirden bäri gynap gelýärdi. Ýöne uýalary aýra salan dymyşlygy, nebsiagyrjylykdan-da beter bolan duýgy dowam etdi. Ümsüm, gaharly öýke Seýdiniň kalbynda kem-kemden hem bildirmän ýygnandy. Bu Liýa anyk görünýärdi. Ýöne her gezek toba etmäniň zerurlygy hakda çalaja kakdyrylyp aýdylan sözi-de dogany gazap bilen garşy alýardy. Bakjadaky işini gutaryp, Liýa ražok agajyny bile gözlemek üçin Lizi daýzasynyň ýanyna howlukmaç gitdi. Şol wagtda hem Liýa daýzasy bilen ýüregini açyp gürrüň etmegi ýüregine düwdi. Bu maksat üçin arzyly agaçly meýdançany gözläp, tokaýa gezelenç etmeklik gaty gowy boljakdy. Bu hereketde Lizi daýzasy gybat etmek üçin sebäbi görmeýärdi. Hudaý saklasyn, Liýanyň ýüregindäki ýüki aýyrma üçin Hudaýa doga etme mümkinçiligini görer. Göreşi Liýany şübhelenmäge mejbur etdi. Diňe ýatýan otagynyň potologyna çenli baran doga-dilegleriň ody sönermikä? Eger bu, dogrudan hem şeýle bolsa, onda onuň öz wagtynda kömek bermegiň ýalbaryp, Hudaýa eden dogalarynyň merhemet tagtyna baryp ýetmegine näme päsgel berýär? Jaýyň arka tarapyndan Liýa, Lizi daýzasynyň öýüne ylgap girip, ýetişmäkä, onuň gujagyna düşdi. Daýzasynyň öňünde köp zady gören öňlügi bardy. Ýaňyja ýuwlan aşhana bolsa, Gün şöhlesinden dolup durdy. Täze bişirilen çöregiň tanyş myhmansöýer ysy Liýany stoluň başyna çekdi. Gut, näli gowy ys gelýär, diýip, ol ýüzlendi. Ine, Nol Starkyň maşgalasy üçin birgiden dynçlygy bulka bilen, arpa undan karawaý çöregini Lizi daýzasy myhmana sowadyp goýan çaýyndan guýdy. Olara baryp gaýdarysmy? Uzak däl, şu ýerde. Liýa, Lizi daýzasynyň şatlykly gözlerini görende, tokaýa gezelenç etme islegi hakda dil ýarmaga-da, şeýle etmek bilen açyk ýürekden etýän işine päsgel bermäge het edip bilmedi. Beýle etmäge bogny ysmady. Hawa, baryp geleris diýip, Liýa barybir soňrak tokaýa gezelenç etmäge hiç hili umyt goýman jogap berdi. Jorjtaun Rouddan Nolslara barýan ýolda Liýa öz ýüregine agram berýän we kalbyny biynjalyk etýän zat hakda daýzasyna gürrüň berdi. Liýa Seýdi bilen eden soňky gürrüňi hakda gürrüň berip bolýança, Lizi daýzasy jylawy berk tutup, gözüni ýoldan aýyrmady. Seýdi Noýminiň toýy hakda diňlemegem islänok. Bu saňa täsin ýaly bolup görnenokmy? diýip, Liýa sorady. Diýmek, şol Noýmin öz toýuna Seýdini görmek islemeýär. Liýa ýan bermedi. Ýöne bu nädip beýle bolup biler? Jogap bermäge howlukmaň. Lizi daýzasy demini dürsedi. Käwagt joralar aýryşýarlar. Dürli sebäplere görä, dogrusyny aýtsam, bize Seýdiniň Noýmin bilen dostlaşmaýanyna begenmek gerek. Belki şeýledir, ýöne Noýminiň dünýä bilen arasyny kesendigine men doly göz ýetirdim. Takyk aýdyb-a biljek däl welin, ýöne göwnüme bolmasa, ol ýygnaga tarap hemişekilerinden has köp öwrülipdir. Bu sözleri eşidende, Lizi daýzasynyň ýüzi ýagtylyp gitdi. Seniň ýalňyşmaýandygyňa ynanýaryn we umyt etýärin. Soň olar her hili zatlar hakda gürrüň etdiler. Aýratynam, Lizi daýzasynyň we ejesiniň bagyndaky güller we bakjasyndaky gök önümler hakda gürrüň etdiler. Şeýle-de bolsa, Liýa köp wagt geçmäkä, öz islegini açma kararyna geldi. Adaty bolmadyk şol agaç, ražok agajy entegem ýadyma düşýär. Düşünýärsiňmi? Elbetde, köşejigim, öýe gaýdyp gelenimizden soň, biz ony gözläp taparys diýip pikir etýärin. Liýanyň öz söýgüli daýzasy bilen gepleşip bilendigi nähili gowy boldy. Diýseň göwnühoş bolan Liýa, arabaçynyň oturýan ýerinde gowuja ýerleşdi-de, özüni arkan goýberip, reňksiz asmana seredip başlady. Iona gaýdyp gelýänçä, günler çaltrak geçäýsedi. Eýwanda Anna, eline siňek öldüriji alyp, iki sany ýigrenji siňegi kowlap ýördi. Ejesi oňa öýe gelmegi, günortanyň yssysyndan gizlenmegi buýrupdy. Sebäbi daşky keşbi juda syrkaw ýaly we ýadaw görünýärdi. Aý, bolýar. Ol eýýäm bu ýerde. Ýöne ullakan bulgura buzly çaý guýup alyp, aşhanada gizlenip oturanok. Eline ýelpewaç alyp, ýelpenenok. Dogrusyny aýtsak, tutuş hepdäniň dowamynda tutgaýly kelle agyrysyndan ejir çekdi. Ýöne muny ekizlerden başga hiç kimem bilmedi. Ýöne ony Meri Ruf onuň aýbyny açyp, Annadan gözüni aýyrman saklamalydygyny aýtdy. Annanyň pikiriçe, ýagdaýlary gaty gowudy. Ýöne mekdepdäki okuwa bolan ýigrenji welin, gitdigiçe artýardy. Sentýabr bolsa, ýetip gelýärdi. Gizlär ýaly zat ýokdy. Wah, ýyl boýy tomus bolan bolsady. Ebrçilaryň gyzlary baharyň ahyryndan hojalyk işlerini edip başlap bolsalar-da, olar ýer depmeli. Ekin ekmeli, ýygy-ýygydan ekinleriň aşagyny ýumşatmaly we öýi tertibe salmaly bolýardylar. Anna hut şu zatlar hem hemmesinden köp ýaraýardy. Ol el işlerini etmegi halaýardy. El ýalyklary we ýassyk daşlaryny nagyşlamak onuň üçin hemmesinden-de ýakymlydy. Ol nagyşlaryny Strasburgyň suwenir dükanynda we ýoluň gyrasyndaky özleriniň dükanynda satyp alýan girdesi üçin Hudaýa ýadawsyz minnetdarlyk bildirýärdi. Gowşaklykdan ýaňa Annanyň aýaklary gyşaryp gitdi. Şonuň üçin ol aşhananyň penjiresiniň öňünde duran, kakasynyň hoz agajyndan edilen kürsüsine özüni goýberdi. Siňek öldürijini poluň üstüne gaçyrdy-da, kellesini kürsiniň arkasyna tarap egdi. Seýdi garaşylmadyk ýagdaýda aşhanada peýda bolan wagtynda, onuň gözleri eýýäm ýumlup barýardy. Sen gowulaşýarsyňmy, Anna? diýip, Seýdi el ýuwara tarap barşyna sorady. A, biynjalyk bolma, hemme zat gowy. Ine diýip, Seýdi oňa bir bulgur suw uzadyp durşuna gürledi. Ejem seniň kelläň agyrýandygyny aýtdy. Iki bulgur suw içseň, kelläň agyrysy aýrylyp gider. Anna bulgury alyp, Seýdiniň ýüzüni ýuwmak üçin el ýuwara tarap barşyny, soň hem ony öňlügine süpürşini we ine bir bulgur suw alşyny, suwy ownuk owurtlar bilen içip başlady. Özüne bir bulgur suw guýup, ahyrsoňy stoluň başynda oturdy. Onuň ýüzi çym-gyzyldy. Anna ony ozal beýle ýagdaýda hiç haçan görmändi. Uýalar birazrak wagtlap dymyp, oturdylar. Soň Anna demini dürsäp, ýerinden galdy-da, gürläp başlady. Aýtsana, sen haçan hem bolsa bir wagt meniň seniň doglan günüňe sowgat eden el ýaglygymy, ýagny zümmerediň üstüni zer bilen nagyşlap kebelekli edenimi görkezip öwünipdiňmi? Garaşylmadyk sorag Seýdini aljyratdy. Ol gaşlaryny çytyp, başyny ýaýkady. Ýok, beýle edendirin öýdemok. Doganynyň duýdansyz aljyranyna alada galan Anna özüni ýylgyrmaga mejbur etdi. Eger okrugymyzdan kimdir biri, biziň maşgala agzalarymyz hasap däl, şol elýalygy görüp, edil şonuň ýalylary satyp başlasa, men haýran galyp oturmaryn. Seýdi uzak wagtlap dymyp oturdy-da, soň pyşyrdap şeýle diýdi, Şol elýalyk ýitdi, özem hemişelik. Ýitirildi? diýip, Anna haýran galdy. Ýöne men ony diňe seniň üçin nagyşlapdym ahyry. Sen ony gaçyrdyňmy? Seýdi ýuwaşjadan başyny ýaýkady. Men gaçyrdym diýmedim. Seýdiniň ejizjek sesi çalaja eşidildi. Ol edil şu wagtjyk ýakyn bir adamyny jaýlap gelen ýalydy. Hasratly duýgulary hem ony soňky güýjünden jyda eden ýalydy. Onda başga näme? Anna, saňa ýalbarýaryn, muny menden sorama. Maňa seniň sowgadyň ýaraýardy. Ýöne indi ol ýitdi. Men ony yzyna gaýtaryp bilmeýärin. Özüniň el işine Seýdiniň aç-açan perwaýsyzlygyndan öýkeläp Anna uly doganynyň täsin jogabynyň üstünde oýlandy. Elde nagyşlanan, el ýaly oglunyň toýuna sargyt eden, şol aýal Annanyň Seýdiniň doglan gününe sowgat beren el ýalygynyň täze eýesimikä? Bu dogrudanam şeýlemikä? diýip, Anna gaýgyly pikir etdi. Lizi daýza Nolslaryň gyzyl kerpiçden salnan jaýyň girelgesine tarap howlugyp gidende, Liýa jylaw goýberip, bagide oturdy. Näzijek reňkli lawanda we solgun mämişi georginler Englişer öýüniň howlusyny bezäp durdy. Ol howly däl-de, duranja bir suratdy. Ol bu ýerden onlarça metr aralykda ýerleşýän Amişleriň öýi ýaly tertiplidi. Liýa oturan ýerinde şu gün agşamky şatlygy öňünden duýup otyrdy. Kakasy oňa maşgala Mukaddes Kitabyndan suwda çokundyrylma tabşyrygy bilen baglanyşykly ýerleri terjime bilen okap bermekçidi. Şu gün günortanlyk naharynyň başynda onuň özi okap başlamagy näçe tiz bolsa, şonça-da gowy diýip teklip etdi. Kakasynyň golaýlaşyp gelýän toýdan nägiledigini garamazdan, Liýa onuň aladalaryny özi üçin howply hasaplamady. Şol sebäpden hem, mundan göwni hoş boldy. Meniň kakam indi gynandyrýan hem bolsa, men ony hiç bir zatda-da ýüňsakgal etmerin diýip, Liýa pikir etdi. Iň esasy zat, ol Hudaýyň Sözüni gowy görýär we Liýa bilen onuň üstünde oýlanmaga taýar. Hiç bolmanda gyzynyň öňünde duran suwda çokundyrylma, nikalaşmak üçin zerur bolan däbini geçmegine Onuň atalyk şatlygy bilen şatlanýanyna şaýatlyk etmeýärmi? Ybraýym Liýanyň Iona bilen nikalaşmagyny islemese-de, onuň muňa päsgel bermejekdigini Hudaý görýärdi. Aýak sesleri eşidildi. Liýa yzyna öwrülende, Leýzi daýzasyny gördi. Ol ellerini bulap we ýylgyryp, ýol bilen dolanyp gelýärdi. Arabaçynyň oturýan ýerinde ýerleşip, ol Noltlaryň täze doglan çagasyny açylmadyk gunça bilen deňeşdirip gürläp başlady. Liýa ony gyzyklanma bilen diňledi. Ah, menem seniň bilen gitmeli ekenim. Ýetişersiň, indiki gezek diýip, Liza daýza dili bilen jokguldap, bagini ýoluň gyrasyndan göni ýola ugrukdyryp, aty ýöretdi. Bu ýerdäki öý eýesi, zenana öý işlerini etýän aýal, maşgala gerek. Hepdede iküç gezek gelmeli. Belki, Seýdi razy bolar. Sen nähili pikir etýärsiň? Seniň dykgatyňa ýetirýärin diýip, Liýa aýtdy. Umuman, sen bu hakda asla dil ýaraýma. Ýöne biz bu eýjejik aýala nähili hem bolsa, bir ýol bilen kömek etmeli ahyry, şeýle dälmi? Aý, bolýar-da. Ýöne ikimiziň aramyzda galsyn. Biziň kiçi uýamyz Seýdi-de ýigrenç döretýär. Lizi daýza başyny atdy. Şeýle-de bolsa, biz oňa kömek etmeli. Garlawajym, ýagdaýlaryň hemmesini hasaba alyp, sen dogrudanam, hiç hili çykalga ýok diýip hasaplaýarsyňmy? Bu sorag gyzykly gürrüňdeşligiň başyny başlady. Onýança at ýoldan sowlup, uzyn tokaý ýolunyň içi bilen olary Ebrslaryň öýüne alyp bardy. Beýle bolsa, belki Meri Ruf ýa-da Anna gider, diýip, Liza daýza jylawy gymyldatdy. Bu barada kakaň gyzgyn kabul etjegine şübhelenýän bolsam hem, ilki onuň bilen gürleşerin. Eger kakam seniň teklibiňi bosagadakaň ret etse-de, men muňa haýran galmaryn. Liza daýza gözüni gypyp ýylgyrdy. Muny maňa ynanaý. Lizi daýzasynyň beýle ynamly sözleri Liýany alada goýdy. Ýöne ol gürrüňi tokaýa gezelenç edende dowam etdirmäge umyt baglap, hiç zat diýmedi. Çapagyň ýagtysyna Liýa bilen Lizi daýzasy depäniň eňňidinden tokaýa tarap çalasyn dyrmyşdylar. Ümsümlige täsin galan bular Wagtal-wagtal saklanyp, kyrkaýaklary tutýan suw ýylanlaryň we ýapraklaryň hem çölleriň birnäçe gatynyň astynda gymyldaşyp ýören beýleki ownuk jandarlaryň gaýmalaşygyna çalaja şatyrda-da diň salyp durýardylar. Tokaýyň ortarasynda durup, Liýa birden öz agzyndan şu wagtjyk çykan sözlere akly haýran boldy. Sen nähili pikir etýärsiň? Eger Seýdi öz çagasyny möhletinde şu ýerde dogran bolsa, onuň oguljygy diri galan bolsa näme bolardy? Şonda Seýdi ärsizligine galan bolsa, ejem bilen kakam näme ederdiler? Lizi daýzasy birneme haýal jogap berdi. Bilýärsiňmi, bu soraga jogap bermek kyn däl. Haýran galan Liýa geň galyp, Lizi daýzasyna seretdi. Ejem bilen kakam muňa asudalyk bilen serederlermi? Men beýle diýemok. Men ýöne bir pikir etýärin. Tiz ara olar çagany kabul ederdiler. Galyberse-de, ol olaryň agtygy ahyry. Barybir, biz näme-de bolsa bir zady hiç haçan hem bilmeris. Hawa, Hudaý gymmatly çagany öz şöhratynyň tagtyna almagy makul bildi. Aý, näme, ol hemme zady görýär. Teýdi çaganyň kakasyny söýüp, ýöne ony ýanynda görmän, Bütin ömrüne nähili kösener ýörjekdigi hakda bir pikirlenip gör. Munuň ýigidi alada goýjagyna men şübhelenýärin, diýip, Lizi daýzasy Liýanyň sözüni böldi-de, ýene nazaryny daga dikdi. Liýa birden, Seýdiniň çagasynyň kakasy kimdi? diýip oýlandy. Ol diňe onuň adynyň Deridigini bilýärdi. Bu at hatda ýatlamak üçin hem ýakymsyzdy. Liýa bu ady içinden aýdanda hem, göz öňüne soňundan ökünmez ýaly, tanamak hem islemeýän mekir ýalançy gelýärdi. Liýa, Lizi daýzasyndan ýekeje ädim hem yza galmady. Ol özünden dört metr öňde duran gözlenilýän agajy görende, ýürekden begendi. Ah, sen ony tapaýdyň! Ýöne nädip, neneň edip? Daýzasy ýogyn agajy sypalady. Äpet duranja bir mähnet agaç. Munuň ýaly agaç tokaýda bir, ýa iki bolany sanardan az. Bu, megerem, iň äpet agaçlaryň biridir. Iň äpedi bolmagy mümkin. Liýa özleriniň bu ýere nädip gelendiklerini ýatda saklamak üçin yzyna seretdi. Men yza gaýtýan ýoly tapyp bilmejek ýaly bolup görünemokmy? Onda näme, seniň üçin yza tarap ýoly belläris, diýip, Lizi daýzasy agaçlary bellik goýmak üçin hek daşyny aljak bolup egildi. Indi sen maňa bu ýere ýeke gelmek howply diýip, pikir etmezmiň? Lizi daýzanyň ýüzündäki ýylgyryş ýitdi. Waý, men hiç haçan hem başgaça pikir etmerin. Gün jyklady. Onuň tebigy ýaşyl toplumynyň arasyndan böwsüp geçen inçejik şöhlesi olaryň aýagynyň astyndaky otly ýer bölejigini ýagtyltdy. Seret diýip, Liýa begençli gygyrdy. Onuň ýüregi ýeňlän ýaly boldy. Seret, näl ýiti ýagtylyk! Bu gökden gelen alamatdyr diýip pikir edeňokmy? Ah, Liýa buňa näl güldi! Onuň bilen Lizi daýzasy hem güldi. Şeýle-de bolsa, Lizi bu gün şöhlesiniň näme sebäpden olary hut şu pursatda tapandygy hakda pikir etdi. Agşamlyk naharyndan soň, Aşhanadaky ähli gap-gaçlar ýygnalanda, ejesi Lidiýany gundamaga gitdi. Kakasy bilen Liýa stoluň başynda biri-biriniň ýanynda oturdy. Olaryň öňünde açyk maşgala Mukaddes Kitaby durdy. Teýdi bilen Meri Ruf poluň üstünde küşt oýnap otyrdylar. Anna bolsa ak nah matadan bolan el ýalygynyň ýüzüne guşuň şekilini nagyş bilen çekip otyrdy. Hemme bilen bile agşamlyk naharyny edinmäge gelen Ion babasy jaýyň arka tarapyna alyp barýan gapynyň ýanynda yralaýan kürsüde otyrdy. Onuň gasynly goňras ýüzünde açyk ýylgyryş aýlanyp ýördi. Ýahýanyň Reb Isany suwda çokundyran pursatyndan başlarys, diýip, kakasy aýtdy-da, teksti barmagy bilen yzarlap okamaga başlady. Siziň toba gelmegiňiz üçin men sizi suwda çokundyrýaryn. Bu Ýahýa çokundyryjynyň öz sözlerimi? diýip, Liýa sorady. Kakasy başyny atdy. Reb suwda çokundyrylýar. Şeýle etmek bilen, hem Hudaýyň günäsiz guzusy bolsa-da, bize görelde görkezýär. Hudaýyň sözi Liýany ýesir etmegini bes etdirenokdy. Kakasy dowam etdirdi. Indi meniň şu bapdaky iň gowy görýän ýerimi diňle. Isa çokundyrylyp, derrew suwdan çykdy. Ine, gök açyldy. Ol Hudaýyň Ruhunyň kepderi kimin Öz üstüne inip gelýänini gördi. Şonda gökden bir ses, Bu meniň söýgüli Oglum, Men Ondan köp razydyryn diýdi. Kepderiniň ady agzalanda, Liýa durşy bilen gulaga öwrülip diňledi. Hudaý ynsan ogluna eýjejik ak guşy, parahatçylyk nyşanyny, alamat hökmünde ibermek bilen, ak pata berdi. Bu zatlara käbirleriniň edişleri ýaly, ýeňil-ýelpaýlyk bilen seretmek bolmaýar. Kakasynyň gabarçykly elleri Mukaddes Kitabyň üstünde durdy. Ýygnaga degişlilik toba etmäniň we agras adamlaryň ýygnagyna doly wepaly bolmagyň şaýatlygy hasaplanylýar. Ol edil kämillige girilýän gapy ýaly bir zatdyr. Şu sözler aýdylanda, Teýdiniň başyny galdyranyny Liýa gördi. Eger şu wagtyň dowamynda ol kakasyny diňläp oturan bolsa, onda bu gaty gowy zatdy. Ylaýta-da, şu wagt, diýip, Liýa sözleriniň soňky sögüşmesini we biri-birine duzly sözler aýdyşlaryny ýadyna salyp pikir etdi. Kakasy Markusyň hoş habaryny okap oturyşyna, On altynjy babyň on altynjy aýatyna geçdi. Kim iman edip çokundyrylsa, halas bolar, ýöne iman etmedige höküm ediler. Reb gürlän wagtynda, endamynda garynja ýörän ýaly bolýar, diýip Mukaddes Ýazga bolan uly hormaty bilen Liýa gürledi. Kakasy Mukaddes Kitaby ýapyp, eline başga bir kitaby, 1100 sahypadan-da gowrak sahypaly bolan monumental kitaby, Görgi görenleriň aýnasyny açdy. Asletinde bu kitap, gan dökülmeler we kemsidilmeler baradaky Amiş ýyl ýazgylarydy. Umuman alanda mesihilik görgüleriň 1700 ýyllyk taryhydy. Hudaýa taýyn bolmaklyk diňe dar ýol bilen halas bolmaklyga alyp barýar. Bu ýoly az adamlar tapýar diýip, kakasy okap başlamazynyň öň ýanynda aýtdy. Aýry edilip goýlanlar dar ýol bilen gitýär. Kakasy takwalyk bilen tassyklady. Biziň bütin ömrümiz hem şondadyr. Biz onuň öňüne şatlyk bilen päklikde bararys, diýip, Liýa çagalykdan öwrenen hakykatyny aýtdy. Indi men saňa biziň öň ýaşap geçen enemiz, meniň ençe nesiller mundan ozal ýaşap geçen bir enem hakda gürrüň berjek. Kakasy, görgi görenleriň aýnasynyň sahypalaryny edil ol keramatly kitap bolup durýan ýaly şeýle uly hormat bilen açdy. Ol Katerina Meýlin, ýagny dogry imany üçin boýnuna tagma gyzdyrylyp asylan aýal baradaky şaýatlygy okap başlady. Katerina ulularyň gaýtadan suwda çokundyrylmasy baradaky taglymata ikilik etmedi diýip, kakasy kitapdan okady. On bir çaganyň enesi bolan Hudaýdan gorkýan bu batyr aýal üçin gaýgy edip oturan Liýa gözýaşlaryny zordan saklady. Şonuň ýaly ýagdaýlarda özüniň şeýle batyrlyk görkezip biljekdigine ol ynanmady. Ol Reb Hudaý üçin ölmek islärmikä? Iň bolmanda ol ýokardan berk iman we Mukaddes Ruhuň güýjüniň iberilmegi üçin Hudaýa doga etmek isledi. Katerina diri galdymy? diýip, Liýa ýuwaşjadan sorady. Onuň aýaklaryny berk daňyp, aýallar monastyrynyň ýerzeminine äkitdiler-de, ol ýerde uzak wagtlap diňe suw bilen çörek berip sakladylar, diýip, kakasy jogap höküminde okady. Ol başyny galdyryp, sesli dem aldy. Oňa diňe bir gezek özüniň uly ýaşly çagalaryna hoşlaşyk hatyny ýazmaga rugsat etdiler. Liýa boýnuny uzadyp we kakasyna gözlerini dikip, dartgynly diňledi. Soňuna çenli okap bilýärsiňmi? Kakasy başyny atdy-da, barmagyny sahypanyň üstünde süýşürip okamagy dowam etdirdi. Her gün Katerinany çalajan bolýança, ýençdiler. Ýöne barybir ony imanyndan ýüz öwürmäge mejbur edip bilmediler. Soň bellenilen wagtda Hudaý öz merhemeti bilen onuň ýerdäki baglaryny çözdi. Katerina Meýlini açyp gynap, çalajan bolýança ýençdilermi? Liýa eşiden zatlaryndan ýaňa şeýle bir ejir çekdi welin, hatda gaýtadan soramaga-da güýji galmandy. Hakykatdan hem, kakasynyň ençe nesil mundan öň ýaşap geçen eneleriniň biri Rebbiň wepaly gullukçysy bolupdyr. Kakasynyň sesi sandyrady. Ine, Katerina özüniň mähriban çagalaryna näme ýazypdyr, Ine, indi maňa Rebbiň, adyl Kazynyň berilmeli gününde özüme, diňe maňa däl-de, eýsem, Ony söýýänleriň hemmesine beriljek hakykat täji taýýarlanylýar. Katerina imanyň hatyrasyna özüni pida ertdi. Liýa özüni paş edilen ýaly duýdy. Suwda çokundyrma bilen toba eden, ölümden direlmäge mynasyp bolan adamlar sylaglanylýar. Ol suwda çokundyrylma däbini berjaý edenden soň, Gudratygüýçliniň öňünde durmaga mynasypmy? Yralýan kürsiniň üstünde Ion babasy ýuwaşja hor çekip ýatyrdy. Liýa kakasyna seretdi. Ol çalaja gaşyny çytanda bolsa, okuwyň bu günlükçe tamamlananyna düşündi. Meni ugrat, birden babasy aýtdy-da, hasasyna daýanyp, zordan ýerinden turdy. Liýa babasynyň elinden tutmaga howlugyp geldi-de, oňa goldaw berip, arka tarapky jaýlaryň üsti bilen howludaky, goşmaça salnan jaýa alyp barýan gapa alyp bardy. Şondan soňky günleriň dowamynda ol Mukaddes Ýazgy hakda, geçmişdäki enesiniň berk imany hakda we şol agşam özüne kakasynyň üstüni açan zatlarynyň köpüsi hakda nebsewürlik bilen pikir eder. Häzirlikçe bolsa, ol özüne Mukaddes Ýazgyny kakasy bilen öwrenmäge rugsat bereni üçin, ruhy çopan Ýedere we diakon Ştolfusa minnetdarlyk bildirdi. Liýanyň bilşinden Seýdi şunuň ýaly zatlar hakda kakasy bilen hiç haçan gürrüň etmändi. Sekinji bap. Iona öňküleri ýaly, Liýa tiz-tizden hat ýazýardy. Ol hem öňküleri ýaly, edip bildigiçe tiz oňa jogap ýazýardy. Ýöne ol günleriň birinde Ionanyň kakasynyň Ybraýymyň ýanyna haýsydyr bir gyssagly iş hakda ýüzbe-ýüz gürleşmek üçin geleni hakda kelam agyz söz ýazmady. Kim bilýär, aralarynda bir zat bolaýsa nätjek? Şeýle-de bolsa, Liýa garaşylmadyk bu saparyň üstünde uzak wagtlap pikirlenmek islemän, biynjalygyny basyp ýatyrmaga çalyşdy ýördi. Şenbe güni, on altynjy awgust. Gadyrly Iona, ertir ýekşenbe ýygnanyşygy Ebertsleriň öýünde bolýar. Kakam mamla bolsa gerek. Ýygnanyşygy ammarda geçireni gowy, sebäbi ol ýerde beýleki ýerlerdäki ýaly dymyk däl. Umuman, bizde günortandan soňky ýagyşlar başlandy. Bu toprak üçin uly ak patadyr, ýöne fermerler üçin welin, bu bähbitli däl. Sebäbi şu wagt ýorunjanyň oragy güýçli, depginli alnyp barylýar. Men agşamlarymyň bir bölegini Iona babam bilen geçirýärin. Ol köne wagtlar we özüniň ýaşlygy hakda gaty gyzykly zatlary köp gürrüň berýär. Suwda çokundyrylma däbini ýerine ýetirmek üçin bir aýdan soň ony baryp gör. Eger isleseň, meniň bilen gidibem bilersiň. Noýemin Kaufman durmuşa çykjak bolup ýör. Men onuň on birinji noýabrynda boljak toýunda gelniň jorasy bolmaga razy boldum. Birnäçe hepdeläp men onuň katehizasion sapaklarynda özüni alyp barşyny synlaýaryn. Meniň pikirimçe, ol Rebbe we Onuň halkyna gulluk etmeklige özüni bagyş etmäge taýýar. Kim bilýär, belki biziň jübütlerimiziň Ikisi maşgala durmuşyny gowy gursalar, birden Noýmin hem Luka bilen gowy gatnaşyklary ýola goýarys. Bu wagt meni Seýdi biynjalyk etýär. Biz, kiçiler Noýmin bilen men durmuşa çykanymyzda, ol hiç zatsyz galmalymy? Aýdyp oturmagyň nämä geregi bar? Munuň ýaly zada düz gelmek oňa aňsat bolmaz. Käbir zatlary seniň bilen paýlaşmak isleýärin. Kakam Meri Rufa, Noltlarda, Biziň englişer goňşularymyzda nahar bişirmäge we kiçijik hojalyk işlerini etmäge rugsat berdi. Olaryň maşgalasynda täze doglan çaga bar. Men bu barada saňa ýazypdym. Bu zatlaryň hemmesi meniň üçin juda öwrenişmedik zadym. Sebäbi Seýdi köpçülikleýin mekdebi tamamlandan soň, kakam bizi, kiçi gyzlaryny daşky dünýäden gorap başlady. Sen nähili pikir etýärsiň? Ýaş sada gyza englişlerde Işlemäge rugsat bermek nähili derejede paýhasly? Özüm barada aýtsam, suwda çokundyrylma däbini geçenimden soň, Rebbiň yzyna düşmäge taýýar we episkopyň hem-de ýygnagyň öňünde baş egjek günüme sabyrsyzlyk bilen garaşýaryn. Ah, Iona, seni basym göresim gelýär. Pikir edip gör, biziň ikimizem tizara ýygnaga goşulýarys. Seniň söýýän wepaly dostuň Liýa. Liýa haty ýazyp bolandan soň, ony gowuja epledi-de, konwerde saldy. Ah, ol tokaýdaky ýakymly gaçybatalgasyndan gitmegi nähili islemeýär. Ražok agajyna arkasyny berip, gözlerini ýokara galdyrdy-da, ol agajynyň owadan başyna seretmäge başlady. Onuň asuda durmuşy hemişelik üýtgemelidi. Ol kakasyny ejesi bilen deň derejede sylamagy we hormatlamagy hiç haçan bes etmese-de, indi kakasynyň howandarlygy astynda ýaşamaýardy. Belli bir wagtdan soň, Liýanyň agras adamlaryň arasyndaky orny Ionanyň ýanýoldaşy we kömekçisi, bellenilen wagtda hem onuň çagalarynyň ejesi bolmakda jemlenýärdi. Öňräk kakasy Liýa Katerina Meýliniň imanynyň soňky şaýatlygy hakda okap berdi. Şonuň üçin indi ol mydama anabaptistleriň görgi görüp ölen adamlary hakda pikir etdi. Onuň özüniň paýyna-da ýönekeý bolmadyk synagy düşdi. Bu synag ony bu ýerdäki, Injuşin depesindäki Amiş ýygnagynyň hakyky agzalaryndan aýra salýardy. Gep onuň öz ýüreginiň jümmüşinde başga biriniň syryny, bir tarapdan, Liýany özüni öten ýyl Seýdä beren günäli wadasyny mukaddesleriň ýygnagynyň öňünde toba etmeklige Halasgär Reb Hudaý çagyrýardy. Başga bir tarapdan hem, mundan beýläk dogany bilen gatnaşyklarynyň nähili boljagyny bilmän gorkýandygy sebäpli, beýle edip bilmeýärdi. Eger ol Seýdä beren wadasyny bozsa, kakasy Liýa düşünerdi we ahyrsoňy ony bagyşlardy. Ýöne uly gyzynyň gelşiksiz eden işiniň düýp esasy oňa baryp ýetende, wyždany ony gürrüňsiz horlardy. Sebäbi ol Seýdiniň ýabany Runspringi hakda hiç haçan oýlanmasa-da, ol muňa uly ähmiýet berip durmandy. Liýanyň munuň ýaly tobasynyň kakasynyň hökman hasrat çekmegine sebäp boljakdygy düşnüklidi. Hemme zatda kakasy bilen ylalaşýan ejesi hem Liýa düşündirdi. Dogrudanam, Liýa uly doganyna söz bermekden başga näme alaç galypdy? Ýöne Lizi daýzasy näme? Berlen söz hakda gürrüň gidende, daýzasynyň daş kimin berkdigini Liýa bilýärdi. Şonuň üçin beren sözüni bozsa, Liýa ony hem ýüňsakgal etýärdi. Bu hakda pikir edende, onuň ýaňaklary gyzýardy. Seýdiniň günäsi hakda özi bilen bile dymmaga Lizi daýzasy hem söz beripdi ahyry. Liýanyň kalbynda iki sany garşydaş pikir göreşdi. Seýdä beren wadasyny ol, elbetde, bozmaly boljakdygy, ýöne muny edip bilmeýärdi. Ine näme üçin Liýa işdäden galypdy. Ine, näme üçin ýat tutulan bolsa-da, joşgunly dogalaryny pyşyrdap aýtdy. Ol olaryň diňe bir naharlanmagyň ýa-da ýatmagyň öň ýanynda däl-de, eýsem, uzakly gün ýüzugruna gaýtalap ýörärdi. Ýalaňaç aýakly tokaý ýodasy bilen Noltlaryň öýüne tarap ädimläp barýarka, Meri Ruf bir-iki sany daş deşeniň agajy çokup ýaňlandyrýan sesini eşitdi. Şu wagt olar görünmeýärdi. Ýöne Meri Ruf olaryň kakasynyň gijelerine ammaryň ýokarsyndan tapýan ýerganatlaryndan ep-esli uludygyny bilýärdi. Daş deşenleriň şine şekilli guýruklary, mör-möjeklerden ybarat bolan şirelije naharyny gözläp, agaçdan agaja uçup geçende we polat ýaly uzyn çüňkleri bilen agaçlaryň gabyklaryny deşende, özleriniň gara bedenine goşmaça direg bolup hyzmat etýärdi. Ýoluň çep tarapyndan ýöräp barşyna, Meri Ruf kakasynyň öz islegi bilen Oňa dünýewi adamlaryňkyda işlemegi teklip edenine düşünjek bolup pikirlendi. Bu ýerde Lizi daýzasynyň az rol oýnamandygy gürrüňsizdi. Soňky döwürlerde ol hemme zatda, aýratynam, Meri Rufuň kakasynyň oňa garaşly bolan zatlarynda diýenini etdirmek başartýardy. Ine, garaşylmadyk sowgat diýip, Meri Ruf gowy Englislere we olaryň kijijik ogluna hyzmat etmek üçin özüniň iş ýerine birinji gezek ugranda pikir etdi. Düýn agşamlyk naharyndan soň, ol Lizi daýzasy bilen Nolslara myhmançylyga gelip gitdi. Şonda Meri Rufuň gözüne ilkinji ilen zat çaganyň sary saçly we mawy gözli ejesi bilen kakasynyňka meňzemeýän gara saçy bolupdy. Daşyndan göräýmäge, olar bu ýagdaýa hiç hili ähmiýet bermeýärdiler. Dotçi Nold onuň gulagyna Karluşanyň olaryň ogullyga alan çagasydygyny pyşyrdap aýtdy. Ýöne bu düşündirmesizem aýdyň bolup durdy. Özleriniň goýalyşan ýaşlarynda çagajygy edil özleriniňki ýaly gowy görýärdiler we oňa çäksiz begenýärdiler. Düýn Dotçi özleriniň çagasynyň. Tizara suwda çokundyryljakdygyny aýdanda, Meri Ruf olaryň dünýewi adamlardygyna düşündi. Diýmek, çagalary terbiýelemekde Hudaýyň ak patasyna diňe amişler daýanmaýan ekenler-dä. Bu Meri Rufa täsin göründi. Ýöne häzirlikçe özüne nätanyş bolan adamlara hormat goýmaklyga mejbur etdi. Sizi görenime şat, Meri Ruf, diýip, Dotsi baş girelgeden oňa salam berdi. Salam, diýip, Meri Ruf jogap berdi. Meri Ruf içindäki hemme zat doly derejede döwrebap bolan myhman otaga girende, ýüreginde şatlandy. Sebäbi bu ýerde ol, edil uly ýaşly joralarynyň biri Lankaster merkezine ilkinji gezek baryp görüp, özünde galan täsirleri we söz bilen aýdyp bolmaýan, agras adamlaryň jemgyýetine meňzeş bolmadyk zady, esasynda oňa tapyp bolan ýeke-täk dünýäni synlama azatlygyny Nämede hem bolsa bir zatda, akla sygmajak ýagdaýdaky ajaýyp azatlygy suratlandyrýan ýaly. Bu ýerde onda daşky dünýä bilen nähilidir bir adatdan daşary baglanyşyk duýgusy peýda boldy. Dotti, edil ejesiniň edişi ýaly edip, Meri Rufa täzeje taýýarlanylan bir bulgur limonad teklip edende, ol minnetdarlyk bildirip, myhman otagy, çaganyň otagyny we aşhanany arassalamakçy bolýandygyny aýtdy. Men poly, ejemiň öýde edişi ýaly, dört aýak bolup ýuwýaryn diýip, Dötje aýtdy. Beýle etseň, sen meni ahyr aýnadarsyň, diýip, birneme haýran galan hojaýyn aýal gaşlaryny galdyryp ýylgyrdy. Şeýdip, Meri Ruf myhman otagdaky burçlaryň we deşikleriň hemmesini gowuja edip süpürdi. Soň hem pollary ýuwdy. Bu iş bolandan soň, ol tozanlary süpürmäge başlady. Diwanyň ýanyndaky žurnal stollarynyň üstündäki ownuk-uşak zatlary we gazetleri ýygnaşdyryp, çalaja hiňlenip aýdym aýtdy. Ol özüni arzuw edişinden-de köp bagtly duýdy. Bu dünýewi adamlaryň öýünde şeýle boldy. Üstesine-de, ol aşhanada we Dotsiniň kofe stoly diýip atlandyrýan myhman otagdaky stolunyň üstünde açyk mukaddes kitaplary gördi. Bu gürrüňsiz, aýratyn üns berilmäge mynasyp zatdyr. Ýokary gata ugranynda, Meri Ruf özüniň näçeräk tölege garaşsa boljakdygy hakda pikir etdi. Aý, näme, gowy pikir. Geljekki okuw üçin pul ýygnamaly. Nämäniň nämedigine akyl ýetirende we onuň näçe pul ýygnandygyny, iň esasy zat hem, ony nämä sarp etmekçi bolýanyny bilende, kakasynyň ýüreginden tutmasa bolýar. Galyberse-de, işi onuň özi tapmady ahyry. Bu zatlaryň hemmesini Lizi daýzasy tapyp berdi. Anna welin, beýlekilere görelde bolman, uýasynyň işinden gorkdy. Ine, hä diýmän okuw başlar. Sen nädip ýetişjek? diýip, ol ikisi bilen ýatylýan otagda ýeke galanlarynda, düýn agşam sorady. Men Dotçy Nolta Hepdede iki-üç gezek gerek bolýaryn. Mundan köp däl. Meniň pikirimçe, hepdede iki gezegem ýeterlik diýip, Anna jogap berdi. Belki, ýöne men hojaýyn aýalyň göwnünden turmak isleýärin. Ol meniň birinji hojaýynym ahyry. Ejeme öý işlerine kömek etmäge meniň hemişe-de wagtym bolýar. Ejesi bilen hem hemme zat gürleşildi. Sebäbi Meri Ruf öý işleri okuwyna päsgel berende, Uýasynyň ýerine işlemegi Seýdiden haýyş etmäge söz beripdi. Ýöne Seýdä bu işi etdirip boljakdygyna Meri Ruf şübhelendi. Sebäbi ol kiçijik Lidiýany gören badyna arany açýardy. Näme üçinkä? diýip, Meri Ruf özünden sorady. Ýöne öz soragyna paýhasly jogap tapyp bilmedi. Häzir bolsa, ol gaty owadan çaga otagyna girende, saklandy-da, gözüni aýlady we sandygyň ýokarsyndaky diwara asylgy žiwopise haýran galdy. Kiçijik oglanjyk güne ýanan, berk aýaklary bilen alaja kebelegiň yzyndan ylgap barýar. Edil ertekidäki ýaly, Daşdeşen howzunyň ýanyndaky, Ewersleriň we Piçiniň demir ussahanasynyň arkasyndaky, Egidiň üstündäki çemenzarlykda Meri Ruf ganatlarynda goňur tegmiller bolan şunuň ýaly mämişi kebelekleri näçe gezekler görüpdi. Bu sýužet Meri Rufuň keýpini göterdi. Şeýdibem, onuň elinde iş gaýnaberdi. Sandygy we dub agajyndan edilen yralýan kürsini ýalpyldaýança süpürmek, tutulardan tozany kakyp aýyrmak, halylary ýazyşdyrmak gerek. Ol boş sallançaga seretdi. Karluşa, belki ogullyga alan ejesiniň elindedir ýa-da aşhananyň ýanyndaky örülen krowatda irkilendir. Ine, iň haýran ediji zat nämede? Bu dünýewi adamlar ýetim galan çaganyň öňünde öýüniň gapysyny we söýgüden hem şatlykdan doly ýüregini nädip açdykalar? Arassalama işini ýokary derejede gutarmaga howlugan Meri Ruf. ýekeje ownuk zady hem gözden salmazlyga çalyşdy. Kürsini ýalpyldadyp, ol diwanyň stoluna geçdi. Ol ýerde edil aşaky gatdaky ýaly, ýene bir açyk duran Mukaddes Kitaby görüp, muňa haýran galdy. Onuň gözüne Mezmurdan gyzyl galam bilen bellenilen aýat ildi, Eý, Hudaý, keýigiň akar suwlary küýseýşi ýaly, meniň janym Seni küýseýär. Öýe beýle köp Mukaddes Kitap nämä gerek? diýip, Meri Ruf biygtyýar sorag berdi. Dotsi, Rebbiň yzyna nä derejede çyn ýürekden eýerýär? Engiçler edil agras adamlar ýaly takwa bolup bilerlermi? Hudaýa şükür, hawa, her otagda, özem dünýewi adamlaryň öýünde açyk duran mukaddes kitaplaryň bolmagy gaty bilesi getiriji zat. Bir ýerde oturyp bilmeýän Ybraýym maňlaý derini akdyryp, ýekşenbe gündäki ýygnanyşyk we onuň ertesi gün agşam boljak ýaşlaryň aýdymly ýygnanyşygy üçin ammary arassalady. Ol ýygnanyşygyň oturgyçlaryny döwük döwýän meýdançada goýmagy makul bildi. Ol ýerde azajyk hem bolsa, Sergin şemal adamlara gelip durar. Iki hepde mundan ozal bolan soňky ýygnanyşykdaky ýaly, erbet dymyklyk sebäpli, hiç kimiň ukynyň hötdesinden gelip bilmän oturyşy ýaly, bolmaz. Ida kiçi gyzy bilen başagaýdy. Şonuň üçin halylary öýden çykaryp, olaryň kömegi bilen ammary baýramçylyk görnüşine olaryň uly gyzlary bilen Lizi getirmeli bolýardy. Dogry, Ybraýym oňa hemmeleri nädip ýerleşdirmegi hem kesgitlemelidi. Bu gün günortanlyk naharyndan soň, oňa birgiden gara iş garaşýardy. Şonuň üçin ruhubelent we güýçden doly bir özüne kömek elini uzatsa, ol diňe şat boljakdy. Näme diýseňem, Geýt demirçi onuň, gürrüňsiz, sag eli bolup biljekdigi, sebäbi Ion Breýneman eýýäm kömek edip bilmeýärdi. Geýt bilen bilelikde ol mallaryň aýlanýan howlusyndan dersleri gyryp aýyrdylar-da, howlyny süpürdiler. Sebäbi ertir bu ýerde ýygnananlar mukaddes söz diňleýjiler bolmalydylar. Meniň seniň üçin nähili şatlanýaryn diýip, Ybraýym uzyn desseli sübsäni berip durşuna aýtdy. Meniň özümem şat. Men töleg üçin gelmedim ahyry. Birnäçe hepdeden soň, özümiň bu zatlary nädip etjekdigimi asla bilemok. Gez sübse bilen özünden der sil bolup, akar derejä çenli süpürip ýörşüne, düşünýän äheňde başyny atdy. Muny meniňem bilesim gelýär, Ybraýym, ýöne men ussahanada kakama gerek bolýaryn. Gynansa-da, bu Ybraýymyň özüne-de gaty gowy bellidi. Olaryň ikisem Liýanyň bolmagyna garaşylýan toýy hakdaky temanyň gürrüňini etmezlige çalyşdylar. Ybraýymyň özi hakda aýtsak, Gedeonyň Liýa göwnüniň bardygyna göz ýetiripdi. Nirededir golaýrak bir ýerde Liýa peýda bolanda, bu ýaş ýigidiň gözlerinde umytsyz hasraty diňe kör görmän biler. Iona Masty Indýuşin depesinden aýyrmak maksady bilen, ony Ogaýa goýberip, Ybraýymyň çyzan mekir plany başa barmady. Munuň üstesine-de, öňden görülmedik netijeler berdi. Aýralyk wagtynda Iona bilen Liýanyň söýgüsi öňküsinden-de alawlady. Muňa gözügidijili yzygiderlikde Ogaýadan hatlar, göze görnüp duran şaýatlyk boldy. Görgüli fermer näme etsin? Liýa öz pikiriçe, özüniň durmuşdaky ýan ýoldaşy bolmaly diýip pikir eden ýigidi söýdi. Ýöne Ybraýym kimdir biri olaryň är-aýal boljakdygyny aýdanda, muňa haýran galmagyny bes etdirmedi. Toýnaklaryň tarkyldysy bilen tigirleriň jygyldasy eşidildi. Ýekşenbe güni bişiriljek zatlara Ida kömek etmek üçin Mesihdaky uýalar geldi. Ine, indi hemişe bolşy ýaly, öý ýygnanyşygynyň öň ýanynda bolşy ýaly, aşhanada iş gaýnap joşdy. Ýöne Liýa bilen Lizi hojaýyn aýala kömek edermikäler diýip Ybraýym pikir etdi. Bir sagada golaý mundan ozal, haýsydyr bir iş üçin olar bile bir ýere gitdiler. Dogrusyny aýtsak, Liziniň Ebertler maşgalasynyň durmuşyna gitdigiçe ýuwaş-ýuwaşdan çuň aralaşmagy Ybraýymyň gaharyny getirýärdi. Öten ýyl ol Seýdini özüne tabyn etdi. Indi Liýanyň gezegi ýetdi. Bulardan beteri-de, Liza Ybraýymy golaýdaky Englişer goňşulardaky öý işi babatda karara gelmäge howlukdyryp, ony oňaýsyz ýagdaýa salypdy. Onda, Lizini dymmaga mejbur edip biljek serişde ýok. Häzirlikçe ýok. Şonuň üçin, Ybraýym, bu zatlaryň hemmesi gelşiksiz görünýän bolsa-da, Lizi Breýnemanyň tüýdügi astynda tans etmeli bolýardy. Idadan hem haýyr ýokdy. Onuň aýaly uýasy bilen tabynlykdan çykyp barýana meňzeýärdi. Eger Ybraýym ruhy nesihat sorap, ýepiskopa ýüz tutan bolsa, onda ol hut şuny hem aýdardy. Ybraýym wagtyndan öň elini çekdi. maşgaladaky ygtyýaryny ýitirdi. Ýöne diňe maşgala-da hem däl. Maşgaladaky ygtyýar hakda aýtsak, munuň üstüne Ybraýymyň gaýynatasy Ion Brenemana hem garşy çykyp bilmeýändigini-de goşmalydyrys. Bu adam günäsi üçin toba eden bolsa hem, geçmişdäki günäleri hakda gyzgyn çekeleşikden soň derrew Ioannyň bil agyrsynyň tutmagy eýsem täsin zat dälmi? Gürrüňi edilen şol günäkär adam hem onuň gyzy Lizidi. Şonuň üçin näme diýseňem, maşgaladaky agzalalygy hut Lizi Breneman, Idanyň uýasy döretýärdi. Munuň soňuna çykmaly. Ýogsam, hemme zat bulaşar. Arka tarapky howlyny arassalamaga geçende, Ybraýym ertir şu wagt sykylan limon ýaly boljakdygyny bilýärdi. Ertir olar, Ida ikisi, Jahan ýagtylmaka, turarlar-da, Lidiýany irden emdirenden soň derrew, takmynan ertir sagat dördüň ýaryna baýramçylyk lybaslaryny hökman geýerler. Indýuşina depesindäki Amiş ýygnagynyň agzalary bolan 238 sany uly adam, köp sanly çaga ýygnanyşyp başlamazyndan öňürti köp zat etmelidi. Bu wagt Ybraýym bilen ýaş ýigit, Ybraýymyň isleýşi ýaly, Entek onuň giýewsi bolmaga umydy bolan ýigit mukaddes hem takwa işini, Rebbiň nazarynda ýygnak geçirmäge mynasyp bolan we agras adamlar üçin ulanyljak ýeri taýýarlamaga dowam etdirdiler. Dokuzynjy bap. Her neneň, dowamly duwanlaşyp duran bolsa hem, ertiriň tüssesiniň örtügi bulutsyz asmandan inip duran, aýdyň tekiz ýagta ornuny berdi. Kakasy bilen Liýa birinji sagymy tamamlanýança, Seýdi ejesi hem ekizler bilen özüne çekiji ertirlik, heýgenek, tüssede bişirilen doňuz döşüni, birneme ter miweleri, köýdürilip bişirilen çörejik, et bilen balykdan bişirilip sowadylyp, goýaldylan çorba süýt taýýarladylar. Wagtyňyzy boş geçirmäň diýip, ejesi gyzlary gyssady. Ýogsam, olar bu gün Rebbiň gününde asla ýaltalyk edip bilmejekdiklerini gaty gowy bilýärdiler. Adamlar, hemişekileri ýaly, doňuzdan köp öň gelip başlaýarlar. Adamlaryň gelip başlajakdygy Seýdini ýekeje-de gyzyklandyrmady. Bu gün ýygnanyşyk wagtynda ýygnananlar porsa ammardaky oturgyçlarda oturýarlar. Şonuň üçin ol bu dünýä girmegi asla islemedi. Ýöne girmeli bolýardy. Dört gije bundan ozal, ejesi bilen kakasynyň eden gizlin gürrüňi entegem onuň gulaklarynda ýaňlanyp durdy. Ogrynça diňlän gürrüňleriniň parçalary hakda uzak hem gaýgyly pikirlere batyp, Seýdi gaty erbet alada etdi welin, özüni erbet hem duýup başlady. Oňa bir zat doly aýandy. Ejesi bilen kakasy onuň derek bilen, ýagyny hiç zada ýaramsyz bolan, onuň adyny ömürlik masgaralan oglan bilen öten ýylky samsyk gyzyklanmasy hakda bir zat bilipdirler. Şol bir zat hakda pikir etmegi dowam etdirip, Seýdi, ahyrsoňy, bu gün özüni näsag duýup, şol sebäpden hem, ýygnanyşyga gatnaşyp bilmeýärin diýen netijä geldi. Gowusy ýuwaşjadan çemenzarlyga gitmeli. Ammaryň ýürek bulandyryjy ysyndan uzakda bolmaly. Kakasy bolmasa-da, ejesi oňa ynanar. Eger gürrüňi şu hakda bolsa, onda Lizi daýzasy-da ynanar. Aýallar ammarda ýygnanyşyp başlamazyndan ozal, Liýa birden özüniň we Ada Piçiň ýanyna ylgap gelýän Noemini gördi. Onuň yzynda bolsa, özüniň ekiz uýalaryny, eli çagaly ejesini we Ebersllaryň beýleki garyndaşlaryny gördi. Ýöne ony Noeminiň duýdansyz peýda bolmagy däl-de, başga zat haýran galdyrdy. Seýdi häzir özüniň bolmaly ýerinde däl. Ýygnanyşyk başlamazynyň öň ýanynda, onuň dogany utançsyzlyk bilen hemmäniň garşysyna gidip, daşyrak uzak ýere gidipdir. Aý, gitse gidibersin, gelmese gelmesin, diýip, Liýa bolgusyz doganyny kellesinden çykardy. Liýa adamlary ammar tarapa seretdirýän oturgyçlaryň hatarynda oturtdy. Öňde suwda çokundyrylma däbini geçen aýallar barýardy. Ammaryň bosagasyndan gelenleriň burnuna pişikleriň, samanyň we mallaryň ysy siňen, ýerden turşumtyl ys urýardy. Ruhy çopan Ýejiriň we ýygnanyşygyň myhmany Naýn Pontedan gelen gullukçynyň elini duýgy bilen gysyp durşuna, Liýa, dünýädäki iň gowy atyr ysy, diýip yşarat etdi. Liýanyň görşi ýaly, Anna bilen Meri Ruf peýda bolan batlaryna, doganlar Stolsfuslar, Ýezera bilen Ilýa bir wagtyň özünde olar tarapa köllerini öwürdiler. Ýöne ekizler olara hiç hili üns bermän, deňlerinden edeplilik bilen geçip, aýallara we çagalara bellenilen oturyşlara tarap geçdiler. Muny görmek onuň üçin, dogrudanam örän gyzykly bolsa-da, Liýa hatda ýylgyrmadam. Onuň uýajyklary haçan hem bolsa bir wagt. Diakonyň ogullaryna durmuşa çyksalar näme? Bu diňe Hudaýa bellidir. Ýöne aslynda şunuň ýaly bolsa, onda Liýanyň ýegenleri, ýagny Anna bilen Meri Rufuň çagalary biri-birine bir almany iki bölen ýaly meňzeş bolarlar. Düşnükli zat. Olar dogan-oglan bolmakdan has ýakyn bolýarlar ahyry. Ebrçiler maşgalasynyň gyzlarynyň öňünde nähili ajaýyp geljek açyldy. Eger aklyna aýlanyp, özüni ele alsa we Hudaýyň sözüni diňlemek üçin ýygnanyşyga gaýdyp gelse, Liýanyň şu sekuntda karara gelşi ýaly, ýürekden gürrüňlerden sapak alsa, onda Seýdi-de hasaba alnar. Ýok, munuň ýaly ynsan bilen bakyýetde töwekgelçilik ederden ömür juda gysgadyr. Üç sagatlyk ýygnanyşygy jemleýän uzak dowamly doga etmäniň ahyrynda, lezzetli ümsümligi birden serçä meňzeş mawy tokaý guşlarynyň bir sürüsiniň ajaýyp saýraýan sesleri bozdy. Hemmeler gaýtadan ýerlerinde oturanlarynda, diakon Stolfus ýerinden turup, indiki iki hepdeden soň boljak ýygnanyşygyň demirçi Pitçilerde bolýandygyny yglan etdi. Indi mundan soň ýygnak ýygnanyşyk agzalarynyň durmuşyna we imanyna degişli bolan zatlara ýüzlenende, doganlaryň biriniň aýdyşy ýaly, ýaşlaryň akylsyz hereketleri baradaky mesele ýokara galdyryldy. Soň ýygnak çagalar hem ýetginjekler suwda çokundyrylmadyk başyboş ýaşlaryň ýolbaşçylygynda ammaryň çykalgasyna tarap ugranda, jemleýji mezmura geçdi. Bu aýdym indiki, zerur bolan ýagdaýynda, ýaşlaryň halkyň öňünde toba gelip hereketini juda kemsidiji, 40 ýa-da 30 minuda golaý, ýiti jedellere girişdi. Liýanyň tenine sandyratma aralaşdy. Seýdiniň ýygnanyşykda bolmany nähili gynandyryjy, häzir ýapyk ýygnakda ýygnagyň diňe hakyky agzalary galdy. Munuň ýaly ýygnagyň bolsa, öz doganynda Hudaýdan gorkmany döredip biljekdigine Liýa ynanýardy. Gün şöhlesinden dolup duran aşhanada Anna bilen Meri Ruf ejesine, Liýa hem Lizi daýzasyna şwed stoly ýaly bir zat taýýarlamaga kömekleşýärdiler. Bu gün tebigatyň gujagynda dynç almak üçin ajaýyp güni. Öý mesgesi çalnan çörek, peýnir bölejikleri, üsti ukroply duzlanan dürli iýmitler, zemlýanika mürepbesi, gaýnadylan şugundyr, orak şekilli almaly piroglar we sowadylan limonad ýekşenbe ýygnaklaryna baranyň üçin berilýän adaty sylagdy. Munuň ýaly naharlar bilen uzak oňup bilmeýärsiň. Ýöne öýe barýançaň, saklanyp bolýar. Kimdir biri Seýdini gördümi? diýip, Meri Ruf Liýa bilen Annadan sorady. Görgülijik, nirededir bir ýerde otlugyň içinde kellesini dyzlarynyň arasyna sokup oturandyr, diýip, Lizi daýza çaklady. Meri Ruf degişdi. Munuň üçin ajaýyp gün-dä. Ony gününe goýuň, goý dynjyny alsyn, diýip ejesi aýtdy. Ol Anna bilen Meri Rufa gözüni aýlap, gaşyny çytdy. Sen ejemiň aýdanyny eşitdiňmi? diýip, Anna oňa pyşyrdady. Şeýle-de bolsa, Meri Ruf köşeşmedi-de, günüň astynda gezelenç etmek üçin ýygnanyşygy goýup, gitmegi Seýdiniň nädip başarýandygy hakda pikir etdi. Ýöne ol, dogrudanam kesellän bolsa, ýöne diňe keýpi gowy däl bolsa, onda bu zatlaryň hemmesiniň näme manysy bar? Ýygnanyşyk özleriniň öýünde bolanda, ejesi bilen kakasyny masgara etmek Seýdä nämä gerekkä? Ýeňitlerdäki otjagazlaryň üstünde günortanlyk naharyna berlen wagty geçirenlerinden soň, ýaşlar mallaryň howlusynda ýygnanyşyp başladylar. Ol ýerde kem-kemden iki topar emele geldi. Olaryň birini suwda çokundyrylan we çokundyrylmadyk birazrak tertipliräk ýigitler, beýlekisini bolsa, belli diýen etmezekler we gozgalaňçylar, hemişe bolşy ýaly, geýimde hem özüni alyp barmakda gelşiklilik kadalaryny bozýanlar we hemişe bolşy ýaly, umuman, ýeňil adamlar höküminde täsir döretýänler düzýärdi. Ilýa uly hasap boýunça, özüniň täze baggisine rugsat berilýän tizlikden ýokary bolan tizlik bilen sürýän seresapsyz sürüji diýilýänlerden bolsa-da, kanunyň harpyna öz wepalylygy bilen belli bolan ýetginjekleriň arasynda durdy. Howludan dolanyp gelende, Meri Ruf oňa ýüzbe-ýüz gabat geldi. Şol pursatda onuň bütin durkuny, elbetde gizlemesi gerek bolan çuň tolgunma tutup aldy. Ol ozal hiç haçan hem Ilýa bilen ikiçäk galyp görmändi. Bir ýyla golaý mundan öň, ýoluň gyrasyndaky dükanjykda bolan duşuşyk hasap däldi. Şondan bäri onuň Ilýa üns bermezlik dogrusyndaky gelen karary berk bolupdy. Ýöne bu ýerde onuň bar aýgytlylygy bir ýere gaýyp bolup gitdi. Mundan başga-da, ol şu wagt onuň bilen gürleşmäge garşy däldi. Görsene, ilki bolup Ilýa gürläýdi. Salam, Meri Ruf. Ýagdaýlaryň nähili? diýip, ol saman şlýapasyny çykaryp aýtdy. Şol wagt Rebbiň özi göklerden inip, Meri Ruf bilen oglanyň arasynda duran ýaly boldy. Ýöne Meri Ruf birden nähili sakaw, gandalanan, aýgytsyz ýaly boldy duruberdi. Men-ä, Salam, Meri Ruf, ile köp zat hakda gürrüň berip biljekdi. Ol Ilýa bilen, dogrudanam, gürleşmek isleýärdi. Ýöne beýle edip, edil dilini ýuwdan ýaly bolup, dimdik durmagy islemeýändigi öz-özünden düşnüklidi. Belki, ýene bir gezek synanyşyp görmelidir? Bu gün ikinji gezek munuň ýaly ýagdaýyň boljagy öňünden görnenokdy. Şol sebäpden hem, özüňi hanyma açyk hem şadyýan ýigit höküminde görkezmäge diňe iki hepdeden soň mümkinçilik bolýar. Köşeş diýip, Meri Ruf özüne buýruk berdi. Çuňrak dem al-da, buýsançly dur. Ile bulaşyk çypar saçlaryny eli bilen darady-da, başyny atdy. Onuň Meri Rufa gözlerini dikip, seretýändigi mese-mälimdi. Ol hem, onuň nazary astynda çensiz utanmajak bolup, gapdala seretmäge çalyşdy. Barybir onuň nazary gyzy özüne edil magnitiň demir çekişi ýaly çekdi. Bütin bakyýet geçip giden ýaly boldy. Oglan bolsa, entegem duran ýerinde gyza ýylgyryp seredip durdy. Meri Ruf, seni ýene görýänime ýürekden şat. Denki, oglan öz işleri bilen bolmaga gitmezinden öň, gyzyň bar aýdyp bilen zady şu boldy. Gyza özüni şeýle çekinjeň görkezendigine we bolan zada utanandygyny görkezendigine diňe gynanmak galdy. Gyz aşyk bolaýdymyka? Meri Ruf beýle däldigine umyt etýärdi. Oňa Ilýany kellesinden çykarmak, ol hakda pikir etmegi bes etdirmek näl gerekdi? Indi onuň pikiri garaňky aralaşan badyna, ammarda boljak horuň repetisiýasyna geçdi. Elbetde, 14 ýaşly Meri Rufa horuň repetisiýasyna ýol sargyt edilipdi. Ah, nähili uly bolmak isleýärin! Ýöne ol arzuw edilýän azatlygy alardan juda ýaş, hemme zada perwaýsyz bolan gyz hasaplanardan juda uludy. Şu wagtjyk Ilýa bilen tötänden bolan duşuşyk ony güýçli tolgundyran bolsa-da, haçan hem bolsa bir wagt ärli-aýal bolup, agras adamlaryň arasynda ýaşamak islejegine ol asla ynamly däldi. Sebäbi Amiş ýygnagyndaky erkekleriň aýallaryna bolan gatnaşygy oňa ýaramaýardy. Dogrusyny aýtsak, girizilen tertibe ol tabyn bolmak islemeýärdi. Soňky döwürlerde Meri Ruf bir aýaldan görelde alýardy. Ondan görelde almak asla günä däldi. Ol özüniň Liza daýzasydy. Liza daýzasy welin, sözüni aýap oturmaýardy. Meri Ruf muny, elbetde, bilýärdi. Sebäbi özleriniň daýzasynyň öten agşamjyk Meri Rufuň ejesi bilen aşhanada gaty gödek gürleşenini eşitdi. Men saňa aýtýaryn, Ybraýymyň wagty öter diýip, Liza daýzasy aýtdy. Kelläňi işlet-de, Ida! Ýatda sakla, men döwek döwýän öküziň agzyny daňýanlardan doýgun. Bu sözleri eşidip, göni aşhana barma pikirinden el çeken Meri Ruf, yzyna öň tarapky jaýa tarap gitdi. Gapynyň aňyrsynda gizlendi. Munuň ýaly gürrüňe goşulmak akmaklykdy. Bu gün agşam Anna ikisi öýüň arka tarapyndaky otlukda ýöne bir oturyp, oglanlaryň özleriniň aýdymlaryny aýdyp, beýlekilerden aýratynlykda şatlanyşlaryny eşiderler. Teýdi hem horuň repetisiýasyna barjakmyka? Ýöne şu gün irden ony ýygnakdan daş durmaga iteren sebäbe görä däl. Ýok, kakasy ýaşlar ýygnanyşygynyň bolup duran ýeri bolan ammar tarapa ýekeje ädim etmäge oňa asla rugsat bermezdi. Liýa barada aýtsak, onda ol Iona bilen adaglanandy. Şonuň üçin her hili ýol bilen horuň repetisiýasyna barmakdan boýun towlady. Ýogsam, ony Ada Pitçe bilen Noýemin Koufman näçe yrjak boldular. Hawa, bu gün agşam gyzykly tomaşa bolýar. Görnüşine görä, ýaşlaryň hor repetisiýasyna Ybraýymyň gyzlarynyň birem bolmaýar. Bu özleriniň öýünde ýygnanyşyk bolanda şeýle bolýar. Ioann baba sagdyn aklynda we aýdyň ýetgeçligi bolsa-da, soňky döwürlerde haýal hem ýaltarak boldy. Agşam gaty yssydy, şonuň üçin penjek artykmaçlyk etýärdi. Şol sebäpden hem ol ony sandykda goýup gitdi. Indi onuň egninde ak baýramçylyk köýnegi, goňur egnişar kemeri we şu gün günuzyn geýip ýören giň gara jalbary bardy. Ol jaýyň arka tarapyna oturgyçda, agtyklaryna ýakyn oturyp, äýnegini çykaranda, kör bolup barýan gözleri agyrdan doly ýaly bolup göründi. Ýaş ýigitleriň aýdym aýdyşyny diňlemek nähili ýakymly diýip, Liýa derrew aýdara zat tapdy. Babasyny bil agyrsynyň nähili gynaýany bilip, Ol muňa mümkin boldugyça köpräk ýürekdeşlik görkezmek üçin bar tagallany etdi. Olar meniň ýaş wagtymdaky ýaly, gowy aýtýarlar diýip, babasy ýylgyryp başyny atdy. Anna bilen Meri Ruf gyralary könelen uly palasyň üstünde süýnüp ýatan ýerlerine nämedir bir zat hakda gyzykly gürrüň etýärdiler. Seýdik hakda aýtsak, ony nahardan soň, bu gün ertirki gelşiksiz eden hereketi hakda oýlanmak üçin ýokary goýberipdirler. Kakasy ony dymyk ýatylýan otaga iberdi-de, yzyndan, mundan beýläk, Rebbiň gününde hiç haçan kesellisirän bolmaly däldigini aýtdy. Seýdä, şeýle hem, bir hepdeläp öýden çykmagy gadagan etdiler. Bu barada pikir edende, Liýa kakasyny günäkärläp bilmedi. Seýdä geregem şoldy. Barybir ol gowulygyň üstünden barmaýar. Ýöne, kakasy Seýdä sesini gatyldanda, ejesi tisginip gitdi. Hatda barybir doganyny gözleriniň gyýtagy bilen synlap duran bolsalar-da, Anna bilen Meri Ruf hem başlaryny aşak saldylar. Ýöne jezanyň gazaplylygynyň Seýdiniň etýän hereketleriniň hemmeleriň ýüregine düşendigi bilen düşündirilýändigine Liýa düşünýärdi. Bu gün agşamlyk naharynyň öň ýanynda ol kiçijik uýasyny, Lidiýany, şeýle eýjejik çagany eline almakdan boýun towlady. Seýdi, hatda ejesiniň göni özüne ýüzlenip eden haýyşyna hem tabyn bolmady. Gaýrat et-de, Seýdi, Lidiýany bir-iki minutlyk tutup dur. Hiç bolmanda meniň üçin. Ejesi kiçijik uýasyny Seýdä uzadan badyna, ol ondan yza atylyp gitdi. Soň Meri Ruf ejesine kömege geldi. Ol Lidiýany aldy. Seýdi bolsa, saklanyp bilmän, möňňürip jaýyň arka tarapyna ylgap gitdi. Bu zatlara gaty erbet gynanan Liýa duran ýerinde doňup galdy. Şonuň üçin Seýdini yzyna alyp gelmegini, özünden ejesiniň, ondan soň hem kakasynyň, ondan hem soň ikisiniň bilelikde haýyş etýänine birbada düşünmedi. Liýa, Seýdiniň özüniň ynjyk hem galmagal turuzjy keýpiniň hötdesinden geler diýen umyt bilen onuň üçin telim gezekler Hudaýa doga etdi. Seýdiniň beýle keýpi hiç zada düşünmeýän ene-atany gitdigiçe çuň biynjalyk etdi. Nädip beýle bolup biler? Heý, ejem bilen kakam, hiç bolmanda ejem, Seýdiniň özüni beýle gowgaly alyp barmagy dowam etdirmegine düşünip bilmeýärkä? diýip, Liýa pikir etdi. Liýanyň pikiriniň akymyny meýdançanyň içi bilen özüne tarap ylgap gelýän Ada Piçi kesdi. Onuň yzyndan Gediň hem gelýän-gelmeýänine seretdi-de, Liýa jorasyna elini bulady. Meniň bilen hora gitjek dälmi? diýip, Ada ony çagyrdy. Ýok, men babamyň ýanynda boljak diýip, Liýa jogap berdi. Hudaýyň haky üçin, ýöresene! Birden hora gitmegi ýürekden islän Liýa, babasyna tarap öwrülip, Birazajyk wagt ýeke özüň otursaň zeleli ýokmy? diýdi. Elbetde, oturaryn. Hemme zat gowy, Liýa. Eger gerek bolsa, Anna bilen Meri Ruf maňa serederler. Men dogry aýtýanmy, gyzlar? Ekizler ylalaşýan äheňde başlaryny atdylar. Soň Liýa hem Adanyň öňüne tarap ýokaryk çykyp gitdi. Meri Ruf ýygnalýan oturyşdaky boşan ýeri eýelejek bolup, ýatan ýerinden böküp durdy. Bol, Liýa, hemmämiz üçin şatlan, diýip, ol oturyja arkasyny berip aýtdy. Eýýäm ýola düşenlerinden soň, Liýanyň hora gitmek üçin geýinjek hem bolmandygy ýadyna düşdi. Sebäbi ol asla gitmekçi däldi ahyry. Bu, dogrudanam şeýledi. Gaýtam, gowy-da. Horda ýigitleriň hijisi oňa seretmez. Eger birnäçe aýdan soň, ol Iona durmuşa çykjak bolsa, onda biriniň garamagy nämä gerek? Ada barada aýtsak, onda onuň saçyny owadanlap darandygyny we ýüzüni gowuja ýuwandygyna, şol sebäpden hem, ýüzüniň çekilip hem ýaldyrap durandygyna Liýa üns berdi. Ýeri, sen bu barada näme pikir etýärsiň? diýip, Liýa özleri girelgede durup, ammaryň içine seredenlerinde sorady. Saňa birazrak şatlanmaga wagt boldy. Ine, bolany. Maňa şeýle-de erbet däl. Bu hakyky. Ýok, sen meni ynandyryp bilmersiň diýip, Ada syrly ýylgyryp, aýtdy. Birhili meňzeş däl. Sen juda aladaly görünýärsiň. Sen degişeňokmy? Hora gelenler biri-birleriniň yzy bilen ammara girip başlanlarynda, Ada birden dymdy. Liýa jorasynyň jogabyna garaşdy. Ýöne ol, ýekeje söz hem diýmäni üçin, näme üçindigini-hä bilemok welin, Ada, meniň göwnüme bolmasa, gaýtam, sen birhili aladaly görünýärsiň diýdi. Bu Adany ýene gürlemäge mejbur etdi. Men näme üçin beýle bolaýyn? Meniň seniň gelnejeň boljagym. Seniň hem maňa baldyz boljaň saňa dogrudanam ýaramaýar. Ine bolany şu. Liýa muny aýdyp gutarmaka, özüniň günäsine düşündi. Ol jorasynyň duýgularyna rehim etmedi. Bolýar, sen göni nyşana degdiň. Liýa gaty gynandy. Men diňe aýtjak boldum. Ýok, ýok, sen beýle diýmeli däldiň. Şu wagtjyk bolan zat, Liýa üçin ýigrenjidi. Ol özüniň ýakyn jorasy bilen duzly gepleşmek islemeýärdi. Meni bagyşla, Ada. Dogrymy aýtýaryn. Näme üçin beýle diýenimi özümem bilemok. Bolýar, munuň deregine men bilýärin, diýip, Ada uludan demini aldy. Diýmek, sen Seýdi sebäpli gaýgylanýarsyň. Ýaňy-ýakynda Noýmin Koufman maňa bir erbet wakany gürrüň berdi. Bilýärsiňmi, men näme üçindir gybat diňlemek islemeýärin, diýip, Liýa onuň sözüni böldi. Bu asla gybat däl. Noýmin diýýän zadyny bilýär. Hawa, saňa şol zat hakda aýtmak şeýle wajypmy? diýip, Liýa görnüp durşuna görä, Noýmin hakykatdan hem hiç kime aýtmaly däl bolan zady hakda bilýändir diýen pikirden ýaňa gaty gorkup, ýuwaşjadan sorady. Naýmin özüniň Seýdi bilen Englişer dünýäsinde anna günleri bolan başdan geçirmeleri hakda käbir zatlary bilýändir. Ýör, meniň bilen diýip, Ada Liýany ammardan alyp çykdy-da, tokaýa gitýän ýola alyp bardy. Men saňa bu hakda aýtmagy asla islämok. Ýöne diýip, ol haýaljakdan ýöremegini dowam etdirdi-de, bir minutlyk dymdy. Senem, käbir zatlary bilensiň, şonuň üçin hem alada etýänsiň öýtýärin. Bize şeýle uzaga gitmek hökmanmy? Hökman. Gürrüň seniň doganyň hakda barýar ahyry. Geçen ýyl Seýdi hapa ýüregi bilen suwda çokunypdyr. Muny ýepiskop Bontrager bilýär. Ony ýygnakdan kowýarlar ýa-da wagtlaýynça çykarýarlar. Bu sözleri eşidende, Liýa tisginip gitdi we gözleriniň jümmüşinde kine doňup galdy. Hapa ýürek bilen? Seýdiniň Englişilerden ýigidi bar eken. Seniň aýtýan zatlaryň maňa örän ýaramaýar. Liýa şeýle diýmelidi. Ol Ada bilen razylaşyp bilmedi we muny eýýäm bilýändigine görkezmek islemedi. Men muny sen Seýdi bilen gürleşersiň diýen umyt bilen aýtýaryn. Noýemin bu mesele bilen ruhy çopana ýüzlenmezinden öň, Seýdä, aklyna aýlanmaga kömek et. Bu ýerde meniň näme dahylym bar? diýip, Liýanyň ýüregi ýarylara geldi. Onuň bilen dogan bilen dogan höküminde aç-açan gürleş. Naiminiň näme etmeginiň mümkindigini, goý, bileýin. Liýa uludan demini aldy. Seýdi boýun towlasa näme? Sen synanç, Liýa. Öz maşgalaňyzyň hatyrasyna, Seýdi üçin, onuň bakyýetdäki jezadan gaça durmagy üçin. Liýa Ada göni seretdi. Görsene, indi Ada özüniň söýgüli doganynyň Ebertler maşgalasy bilen romantiki gatnaşygynyň ýoklugyna begenýärmikä? Gyzlaryň ýokarsyndaky garaňky asmanyň ýüzünde anyk çekilip duran agajyň şahalarynda gündiz kör guşy gygyrdy welin, Liýany birden lapykeçlik gurşady. Onuň şeýle gorkýan zady boldy. Teýdiniň günäsiniň üsti açyldy. Ýöne Naiminiň anyk nämäni bilýändigi hakda Liýa hiç zat bilmeýärdi. Ýöne ol hakykatyň anygyna ýeter. Birnäçe minutdan soň, Ada ikisi eýýäm tokaýyň depesinden seredip durdular. Gyzlar bir wagtda hiç zat diýmän, saklandylar-da, yzlaryna seretdiler. Ýokardan Eberçileriň gonalgasy göze ilip durdy. Liýa özüniň mähriban öýüni şeýle atlandyrmagy gowy görýärdi. Çyra ikinji gatdaky bir penjirede ýanyp durdy. Liýanyň we Seýdiniň aňyrsynda gödek hem garysöýmez doganynyň Rebbi günündäki eden hereketleriniň üstünde pikirlenip oturan otagynyň çyrasy ýanyp durdy. Bu wagtda Eberçileriň iki gat ammary ýagtylykdan we sazdan doludy. Pilçileriň öýüniň öňündäki meýdançada saryly-ak çyzykly ýanýan tomuzajaklar ýylpyldaşyp ýördüler. Bu bolsa Liýada Get demirçi hakdaky gaýgyly pikirleri oýarýardy. Uýasyny hora goýberip, onuň öýünde galany nähili gowy bolupdyr. Berekella! Onda näme, yzymyza gidelimi? diýip, Ada sorady. Ýöne geýinmedim ahyry, diýip, Liýa jogap berdi. Ada oňa başdan-aýak seretdi-de, diňe onuň öňlügini oňlamady. Muny aýyr! Jorasynyň ýalbaryjy nazary Liýanyň ýüregini paralady. Aýdaly, men seniň bilen gitýärin, ýöne uzak wagtlyk däl. Gaty gowy. Liýanyň sözüni eşidip, Ada şatlykdan ýaňa güllän ýaly boldy. Soň onuň elinden tutdy. Ondan soň olar tokaý ýolundan ammar taraba aşak düşdüler. Liýa Ebersler bilen öz uýasy Adany görende, Olar biri-biriniň ellerinden tutuşyp, ammara tarap ylgap barýardylar. Get özüniň gulaklaryna çenli agzyny ýetirip, ýylgyrýanyny duýdy. Görsene, bu edil Get nemes owçarkasynyň soňky doglan güjüjikleri bilen oýnamak üçin gidip barýan wagtyna gabat geldi. Tizara Get ajaýyp tohumyň artykmaçlaryny owadan sözler bilen suratlandyryp, olary satmak üçin saga-sola teklip etmelidi. Ol reklama etmäniň bu tygşytly usulyny gowy görýärdi. Goý, adamlar akyl hem fiziki taýdan ösen, sagdyn güjüjikleri ol eýýäm taýýarlapdyr diýsinler. Üçünji gün kakasy öz oglunyň gyzyklanýan zadynyň arkasyndan soňky ýyllaryň dowamynda ýygnan serişdesinden göwnüniň hoşdugyny aýdypdy. Get eýýäm öýlenmegiň pikirini etýärdi. Wagt gysyp gelýär. Ýöne onuň söz gatmak isleýän gyzy, Ybraýymyň Liýasy elýeter däldi. Onuň Agaýada ýigidi Iona Mast bardy. Agaç ussasy bolmak üçin okamak bilen, bu ýigit nämäniň pikirini etýärkä? Ol näme üçin hemmeleri özüne garşy goýmagy makul bildikä? Get erkek doganlaryň arasynda gürrüňiň bolandygyny bilýärdi. Muny oňa kakasyndan başga hiç kimem aýtmandy. Ýepiskop Bontrager fermerçilik etmek bilen derwaýys çöregini gazanmak islemeýän ýigitleri o diýen bir halamaýar. Günäli dünýäde agras adamlaryň pikir edişi ýaly, iýmit ýerde çekilýän agyr zähmet bilen gazanmaly. Sebäbi şunuň ýaly zähmet adamyň günäliligini jylawlaýar. Galan zatlaryň hemmesi tutuşlygyna we durşuna dünýädendir. Munuň üstesine-de, Lankaster okrugynda sürüp özleşdirer ýaly ýerler az däldi. Gyzlary görende, Get özüniň tolgunýanyny olaryň bilerinden gorkup, ädimini haýallatdy. Liýa bilen Ada öz aralarynda bir zat hakda gürrüň etýärdiler. Şonuň üçin olaryň gürrüňiniň arasyna goşulmagy ol islemedi. Şol bir wagtyň özünde-de, goşulmagy isleýärdi. Sebäbi ol özüniň goşulmasy Liýa agyrlyk etmez diýip umyt etdi. Ýöne aýdym aýtmanyň özüne laýyk jübüt saýlama bilen gizlin baglanyşykda bolan ýerinde Liýa näme işleýär? Liýa Iona bilen, ähtimal, eýýäm hemme zat hakda gizlinlikde gürleşendir. Beýlekiler bolsa, bar zady bilmegiň ugrunda aljyrap ýörmäge duçar boldular. Hiç bolmanda, ikinji ýekşenbä çenli diakonyň ýygnananlara öňdäki toý tutma möwsüminde durmuş gurjaklary yglan etjek güýzki çörek döwmesine çenli şeýle bolar. Öňde duran toý yglan edilenden soň, Ybraýym Ebersol 16 we ondan uly ýaşdaky ýaşlary toýa hökman aýyny hem gününi takyk aýdyp çagyrmaly bolýar. Bu gün Get Ebersolaryň ambarynda bolan ýygnanyşyga barmazlyk üçin gowy bahana gözledi. Ol kesellisirän bolmak islemedi. Ýöne bu barada uzak wagtlap pikir etse, hökman hakykatdan hem kesellärdi. Şeýle-de bolsa, her neneň syrkawlyk duýsa-da, Ebertslere hormat goýmak gerek. Ybraýym bilen onuň bütin maşgalasy Gedi aýratyn hormat bilen ulandy ahyry. Şonuň üçin bu ýerde matrimonial bähbit asla ýokdy. Salam, Liýa we Ada diýip, Ged gyzlardan birnäçe aralykda saklanyp gürledi. Ol çalaja yza çekilip, Liýanyň ünsüni çekmäge, şol sanda oňa görünmän durmaga çalyşdy. Hemişe bolşy ýaly, özüni Liýanyň gözleri özüne çekýän bolsa-da, Get uýasynyň gözlerine seretdi. Eýjejik hem näzijek hanymsyran bolup, uzak wagtlap durmak gümanadyr. Ýok, Liýa oýun edenokdy. Ol hakykatdan owadan we hoşgylaw gyzdy. Hä, Get, senem bärdemi? diýip, Ada ony garşylady-da, Liýanyň elini goýberdi. Soňunda men barybir hora gitme kararyna geldim diýip, Get jogap berdi. Onuň ýüzi laplady. Edil sen ýaly diýip, Ada Liýa gürledi-de, ýakymly, ýöne hiç hili aýnaman, Gede seredip ýylgyrdy. Men ýöne Ada ýoldaş bolup gaýtdym. Muny men oýlap tapdym. Seniňki dogry diýip, Ada ylalaşdy. Aý bolýar. Men siziň ikiňiziňem hem şu ýerdedigiňize şat. Soň gürrüň Liýanyň iti King hakda gitdi. Gediň göwnüne ol özüni gowy görýän itini mähirli hem wepaly haýwan hasaplaýan bolup göründi. Kakam hem ony ýany bilen alyp gitmegi gowy görýär. Ol bir gezek maňa şunuň ýaly itden ýene bir, iki sany edinmek isleýändigini aýtdy, diýip, Liýa aýtdy. Şeýlemi? diýip, ýene Ada gürledi. Liýa başyny atdy. Kakamyň aýdyşy ýaly, öýde it bolsa, ogra ýol bolmaýar. Ol englişerlere ynanmagy bes edendir diýip pikir edemok diýip, Ged aýtdy. Ybraýymy gaty gowy tanýan Gede, akyllyrak bolmak. päsgel berip duranokdy. Liýa eginlerini gysdy. Kakam käwagt biziň, gyzlaryň aladasyny etýär. Ol bizi ýeke özi goramaly bolýar-da. Şu ýerde Liýa derrew Ada seretdi we özüniň artykmaç zat aýdandygynyň üstünde tutulyp gyzardy. Ged gyzlaryň ýanyna gelip, daş-töweregini gurşap, olaryň ýanlarynda duranda, öý sabynynyň ýakymly ysy onuň burnuna baryp ýetdi. Bu ys uzakly agşam hora taýýarlanan adadan gelýärdi. Ýöne Liýadan aýratyn terlik çykýardy. Onuň gözlerinde şatlyk uçganaklaýardy. Onuň nazary şeýle täsin ýagdaýda açykdy. Liýa özüni ynamly duýdy. Gede tanyş bolan islendik gyz ýaly, Liýa ondan asla utanmady. Ýöne Gediň ozal hiç haçan görmedik gyzy, Rebekka Mast ýaly, aşa açyk hem bolmady. Bu gün agşam, batyr Beki, Iona Mastyň uýasy, Gediň dostlarynyň aýtmaklaryna görä, Graskoper jülgesinden kämillik ýaşyna ýetenden soňky sazly agşamlarynyň birine üç sany hanym bilen gelipdir. Ged diňe Liýa hakda pikir etmekden howatyr etdi. Şonuň üçin özüne gaty agyr düşse-de, uýasyny hem unutmazlyga çalyşdy. Onunjy bap. Duşenbe güni irki sagymy irräk dynandan soň, Liýa Noýmin Kaufmanyň ýanyna gitdi. Kaufmanlaryň fermasyna baranda, mallarynyň howlusyndan howlukmaç geçip, süýt goýulýan otaga bardy-da, şol ýerden hem Noýmini tapdy. Liýany bu ýerde görende, Noýmin gaty haýran galdy. Meniň beýle ir gelenime sen garşy dälsiň diýip, umyt etýärin diýip, Liýa salam bermegiň deregine, sorag berdi. Liýa, näme boldy? Sizde nämedir bir zat boldumy? Ýok-la, üýtgeşik zat ýok diýip, Liýa sesini gataldyp mundan beýläk hem gürlemegi gelşiksiz görýän ýaly dymdy. Maňa seniň bilen düşünişmek gerek diýip, ol pyşyrdap gürledi-de, özüne Ada Piçiň aýdan zatlaryny Nuýmine aýtdy. Meni Seýdi gaty ünjä goýýar. Oňa näme bolarka? Eger sen onuň özi toba etmezinden öň ruhy çopanyň ýanyna barsaň, Onuň wagty köp boldy. Seniň özüň muňa şaýat. Onuň öz ýigidi bilen tanşanyna bir ýyla golaý wagt geçdi. Bu-da az bolýan ýaly, ol onuň bilen suwda çokundyrylandan soň duşdy. Bu anyk. Muny maňa Melwin Uerner, Derriniň dosty aýtdy. Ýabany Rum Spring döwrüni meniň özüm eşitdim. Nämäni gizläýin, ýöne ol wagt men suwda çokundyrylma hakda pikirem edemok. Diňe soňky döwürde Nyýmin uludan demini aldy. Men bir zada düşünemok. Seýdi nädip beýdip bildi? Rebbiňiz Hudaýy synamaň diýip ýazylgy ahyry. Ýöne Seýdi gullukçy erkek doganlarymyz bilen işleri düzetmäge hatda synanyşmadam. Ýekeje gezegem synanyşmady. Şu ýerde Nyýmin Liýa birhili tutuksy garaýyş bilen seretdi. Ol näme hemme zady seniň ýanyňda boýun aldymy? Liýa Hudaýyň öňünde-de, bilelikde suwda çokundyrylma däbini geçmeli bolan jorasynyň öňünde-de ýalan sözläp bilmedi. Ah, şol Pumspring çylşyrymly tema, bilýärsiňmi? Bu onuň şahsy işi ahyry. Ine näme üçin kakam ruhy çopan Ýejire we beýleki doganlarymyza munuň soňuna çykmagyň gerekdigini aýtýan eken. Hudaý saklasyn, şol duzaga meniň özümem tas düşüpdim. Seýdi ikimiz, özümize ýigit tapjak bolup, Strasburga bile aýlandyk. Biz duranja Naris, aklyndan azaşanlardyk. Baý, şonda biz bulaşypdyg-a. Sen meniň öňümde özüňi aklajak bolma, Naýmin. Biziň hemmämiz ýaly, Hudaýyň we ruhy çopanyň öňünde toba edersiň. Beýle bolsa, Seýdini hem şeýle etmeklige mejbur et. Hudaýyň haky üçin, ony gullukçy doganlara ýüz tutmaga yr. Düşünýärin. Özüň şeýle etmeli bolmazlygyň üçinmi? Wah, ýok. Günäni bilen adam günäkäri toba çagyrmaly dälmi? Eger şeýle etmeseň, onda onuň özüni hem günäkär hasaplaýarlar. Şeýle dälmi? Seýdi bilen bilelikde özüni we Lizi daýzasyny hem aýyplara zadyň bolmagy hakda pikir edende, Liýa agyr degdi. Kemsindi we agyr duýdy. Olar jan çekdiler. Ýöne gynansak-da, Seýdiniň günäsine toba etmäge yrjak bolmagyň netijesi bolmady. Hiç bolmanda, Seýdiniň eden zatlaryny ejesine aýtmalydy. Ol daýzasy bilen bilelikde we aýratynlykda Seýdini hakykat ýoluna saljak bolup güýçden gaçdylar. Ýöne bu hakda Noýmine nädip gürrüň bermeli? Oňa onuň, Liýanyň, Seýdi hakda hemme zady bireýýämden bäri bilýänini nädip aýtmaly? Bu mümkin däl. Hawa, men doganym bilen gürleşjek bolaryn, diýip, Liýa söz berdi. Men oňa seniň aýdan zatlaryň hemmesini aýdaryn. Belki, seniň özüňem onuň bilen gürleşersiň. Dünýäden nädip ýüz öwürmegiň gerekdigini-de oňa gowy görkezmek ýerlikli bolardy. Noemin başyny atdy. Ýöne bir şert bilen, eger ol günäsine toba etmek islemese, onda maňa başga saýlaw galmaýar. Öz ýigidiň atasyna aýtmakdan başga saýlawmy? Noemin gyzardy. Munuň Luka ikimize hiç hili dahyly ýok. Elbetde, dahyly ýokdur diýip, umyt etýärin. Noemin eginlerini gysyp, sözüni dowam etdirdi. Gulak as, Liýa. Men seniň bilen aňrybaş açyk gürrüň etýärin. Eger men Seýdi hakda aýtmaly adama aýtmasam, onda meni ynsabym çeýnär. Eýsem, şu düşnükli dälmi? Men arassa ýürek bilen mukaddes suwda çokundylma arkaly Reb Isa gulluk etmek üçin janymy diri gurban bermek isleýärin. Men şony isleýärin diýip, Liýa ylalaşdy. Şu ýerde hem karara geldiler. Seýdi meniň doganym ahyry, diýip, Liýa pikir etdi. Ene-atasynyň öňünde, eger islese, ýygnagyň öňünde toba etmek üçin Seýdiniň öňünde ýene bir soňky gysgajyk aý galdy. Irki poçta, hemişekisi ýaly, onuň ýarynda geldi. Liýa hem şobada Eberçileriň ýoluň gyrasynda kakylgy duran poçta ýaşigine tarap ylgady. Ionada nobatdaky hatyň bardygyny ýa ýokdugyny bilmek oňa örän gyzyklydy. Ine, Bar eken. Ol Millesburgdan gelen hat konwerti ýyrtyp we kagyzy düzedip, Liýa okamaga başlady. Meniň söýgüli Liýam, sen mydama meniň pikirimde we dogalarymdasyň. Pikirlenip gör, eýýäm bir aýdan soň, men seni ýene gujaklaryn. Gel, özümiziň nirede ýaşamalydygymyzy, men suwda çokundyrylma baranymda, seniň bilen ara alyp maslahatlaşaly. Seniň öz soňky hatyňda ýazan öýüňe baryp görsegem bolýar. Şu gün ussahanada işläp otyrkam, kelläme bir gyzykly pikir geldi. Onuň üstünde oýlan. Ol saňa ýarar diýip umyt etýärin. Seniň bütin tomsuň dowamynda Indýuşin depesinde ýöne ýere galmandygyňa ynanýaryn diýen ýaly. Munuň üçin sende ýeterlik derejede esasyň bardygy görnüp dur. Ýöne indi eýýäm awgustyň ortasy. Şonuň üçin men seniň bilen bir şäherde gelinlik bilen giýew hökmünde ýaşamak isleýärin. Hiç bolmanda soňky birnäçe hepdäniň dowamynda men seni hezzetlemek isleýärin. Liýa, ýöne diňe bir hatlarda däl, men seniň ýylgyrşyňy, seniň mähirli hem rehimli gözleriňi, seň gözelligiňi, seniň ajaýyp kalbyňy juda küýsedim. Gel ikimizem Amiş ýygnagyna girenimizden soň, seniň Ogaýa gelmegiň mümkinçiligi hakda çynlakaý pikirleneli. Meniň atam öýümden uzakdaky şägirtligimiň soňky hepdeleri seniň ýanyňda beýle agyr geçmez. Eger gerek bolsa, bu işe ak pata almak üçin men seniň kakaňa hat hem ýazýaryn. Ýa-da gowusy, özüm size baranymda onuň bilen gürleşeýin. Umuman, Seniň uzak wagtlaýyn bolmasa-da, Dawut Millengeriň ejesine, hormatly Edite örän gerek bolup bilerdiň. Olar seni meniň üstüm bilen çagyrýarlar. Seniň Edit Mellingeriň öýünde bolup bilerdiň. Ýeri, bu zatlar saňa ýaradymy? Mundan başga-da, seniň Millesburgda Hudaýyň ýüreginden turýan, bu ýerde hormatlanylýan bir adam bilen duşmagyňy diýseň isleýärin. Ol bu ýerdäki ýepiskop, maňa Mukaddes Ýazgyny düýbünden başga tarapdan açyp görkezen adam. Men Mukaddes Kitapda bardyr hem öýtmedik ýerlerimi göz öňünde tutýaryn. Ine, şonuň ýaly ýerleriň, bu gün men seniň bilen paýlaşmaly ýerlerimiň biri, Ikinji Korintoslylar, üçünji bap, on sekizinji aýat. Emma biziň hemmämiz perdesi aýrylan ýüz bilen Rebbiň şöhratyny görüp, şöhrat üstüne şöhrat bilen şol keşbe döndürilýändiris. Bu hem Mukaddes Ruh bolan Mesih tarapyndyr. Liýa, şu aýady birnäçe gezek okasaň, seniň ýüregiňe täsin hakykat açylar. Oýlanyp bir gör, biziň kalplarymyz Hudaýyň kämilliginiň, rehiminiň we ýakynlarymyzyň bizde Isa Mesihi görmegine mümkinçilik berýän merhemetiniň aýnasy bolup bilýär. Uzak zähmet gününe taýýarlanmak üçin meniň haty ýazyp gutarmagym gerek. Demimi alman diýen ýaly durup, men seniň bilen duşuşyga garaşýaryn. Ähli söýgüsi bilen Iona. Liýa Ionanyň teklibine gaty begenip, näzik duýgy bilen haty sypalady. Nädip munuň ýaly täzeligi ejeň bilen paýlaşmajak? Idanyň gözlerinde ýöne bir düşünmeklikden başga uly bir zat uçganaklady. Ol Liýanyň pikir hem edip bilmejek bir zadyna akyl ýetirdi. Iona örän paýhasly zat edipdir. Ýöne göreli bakaly, muňa kakaň näme diýerkä diýip, ejesi pejiň ýanynda duran ýerinden aýtdy. Hawa, onda näme? Eger kakam razy bolsa, sen garşy bolmaýarsyň-da? Göreli, ol razy bolarmyka diýip, ejesi jogap berdi. Liýa hemme zada düşündi-de, ejesiniň iki ýaňagyndan hem ogşady. Ogşalany üçin ejesi begendi. Ýöne barybir Liýanyň ýadyna saldy. Karara kakaň gelmeli, şuny bil. Ýöne sen şu wagtky aýdan zadyň bilen meni janlandyrdyň, diýip, Liýa şatlykly aýtdy. Bu gezek ejesi Liýanyň maňlaýyndan, göni seňreginden ogşady. Mundan soň, Liýa tolgunmadan ýaňa demi-demine sygman, jaýyň arka tarapky howlusyna tarap ýelk ýasady. Ol kakasyndan näme garaşmagyň mümkindigini bilýärdi ahyry. Ol kakasyny ammardan tapdy. Ol öküzleriň biriniň bokurdagyndaky örän ýakymsyz çuň ýara derman çalyp oturan eken. Ene, näme etýän ekeniň? Sen bu işi ýeke özüň etýärsiňmi? Liýa, Ybraýym ýaraly maly köşeşdirýänçä, kakasyndan azajyk aňyrrakda durdy. Hawa, ýöne sen bilýärsiň-ä, gyzym, men seniň üçin hiç haçan aşa işli bolmaýaryn. Ýüregiňde näme arzyň bar, Liýa? Kakasynyň bolşy şeýledi. Liýa, diňe ol gowy düşünýär. Ýöne öz ýüreginde nämäniň bardygyny oňa nädip aýtjak? Ol kakasynyň ýaňy-ýakynda Seýdi bilen eden galmagalyndan soň, nädip onuň sabryny synap görsün? Nämeden başlajagymy-da bilemok. Çommalyp oturan ýerinde kakasy oňa aşakdan ýokarlygyna seretdi. Eger bu seniň Lizi daýzaňa degişli bolsa, onda men onuň bilen sypaýyçylyk edip oturjak däl. Men hemme zady aýtdym. Lizi daýzam? Bu ýerde onuň näme dahyly bar? Ýok, bu gün Ionadan hat geldi. Bu sözlerden soň, ol içki ikirjiňlenme bilen kakasyna söýgülisiniň etýän teklibini gürrüň berdi. Meniň özümiň Ogaýa gidesim gelýär. Kaka, eger bu özüm üçin şeýle köp zady aňlatmaýan bolsa, men seni bimaza edip durmazdym. Sen Millersburga durmuşa çykmazyňdan öň gitjek bolýarsyňmy? Soň Liýa özüniň garry dul aýalyň, potratçy agaç ussasynyň ejesiniň öýünde bolup, oňa gündelik işlerine kömek edip biljekdigini düşündirdi. Iona häzirki ýaşaýan ýerinde, goňşy öýde bolýar. Meniň pikirimçe, bu duranja utançsyzlyk bolýar. Kaka, sen bilýärsiňmi, bu ýerde saňa bimaza bolar ýaly zat ýok. Liýa päsgelçilikleriň hemmesini çym-pytrak etmek isledi. Iona ikimiz üçin bolsa, bu üýtgeşik wagt bolup biler. Ybraýym aňyrsyna öwrülip, öküziň yzky aýagyny öňe-yza edip başlady. Siziň deregiňize belli karara gelmek islämok. Ýöne siz mamla däl diýip pikir etýärin, diýip, Ybraýym ahyrsoňy gürledi. Ah, Liýa özüniň Seýdi ýaly däldigini aýdyp, garşy çykmagy näil isledi. Ýöne wagtynda saklanyp galdy. Kakasy öz uly gyzynyň ýaňy-ýakyndaky geçmişi hakda hiç zat bilmeýär ahyry. Munuň üstesine-de, ol şu wagt päk ahlaklylyk hakda gürrüň edenok. Onuň üçin iň esasy zat, Get piçini! Besdir, temany ýapýarys. Werçekdekis, diýip, kakasy sesini goýdy. Liýa Ogaýa çyn ýürekden gitmek isleýän bolsa-da, onuň bilen jedelleşmäge het edip bilmedi. Gaharlanyp gidibermezlik üçin, Liýa uludan demini aldy-da, soň hem birden demini goýberip, ammaryň çykalgasyna tarap ýöredi. Şeýle-de bolsa, ol Ionanyň soňky hatynda mylaýym, ýürekden çykýan sözler bilen beýan eden gyzgyn haýyşyny nädip ýadyndan çykarsyn? Maňlaýyndan çykan ýigidiň mylakatly, söýgi sözlerini nädip unutsyn? Toýdan öň Ion ikisi gelinlik we ýigit bolup ýaşamak isleýärler. Munuň nämesi erbetmiş? Olar eýýäm, bütin Bakyýetde ýaly, aýralykda ýaşap ýörenlerinde şeýle etýärler. Şu ýerde Liýa birden öwrüldi-de, yzyna ylgap gitdi. Bu barada Ionanyň özi suwda çokundyrylmaga gelende, seniň bilen özi gürleşse näme? Bu saňa ýararmy, kaka? diýip, ol tolgunma bilen sorady. Jogap almansoň, Liýa lapykeçligiň aňrybaşyna ýetdi. Bilýärsiňmi, meniň şundan uly zady senden haýyş edenim, gumana. Ýöne bu, şu pursatda kakasy Liýanyň gözlerine seretmek üçin ýerinden turdy. Gyzjagazym, meniň ýüregimiň gizlin ýerlerinde näme bardygyny sen nireden bilýärsiň? Siziň hemmäňizem meniň üçin gymmatly. Aýratynam sen, meniň seni birinji gören günümden bäri gymmatlysyň. Sen şonda juda gijijikdiň, güýjüňde baryny edip, gygyrýan ejizjek çagadyň. Kakasynyň mähirli sözleri ony utandyrdy, aljyraňňyrlyga saldy. Sen degişýärsiň öýtýärin, kaka. Indi meni ünsli diňle, Liýa. Sen mydama meniň ýüregim üçin gymmatlydyň. Gökleriň güýji, kakasy degişmegi asla pikir hem etmedi. Sen mende, has takygy ogul görmek islänsiň. Sen hiç zada düşünmeýärsiň. Beýle bolsa, sen ýene bir gezek pikirlenersiň hem pikiriňi üýtgedersiň. Atyzdaky daýhançylyk zähmetiniň köp ýyllarynyň dowamynda, onda-da mydama el-ele berip, ammardaky tükeniksiz işleri bile edende, Liýa kakasyny gowy tanapdy. Kakasy diňläp hem eşidip bilýärdi. Eger hakykatyny aýtsak, eýsem, ol Ybraýymyň Liýasy dälmidi? Eýsem, Liýa kakasynyň özüçe bolsa-da kejirlik bilen özüniň abraýly adyny saklamak isleýänini bilmeýärmidi? Okrugda gürlemezek adam höküminde belli bolan Ybraýym, Liýanyň hemme zatdan-da köp islegi bildirýän zadyndan boýun towlap bilmeýär. Indi muňa hiç hili şübhe ýok. Kakasy uludan demini alyp, kellesinden şlýapasyny çykardy-da, ýogyn barmaklaryny gysga gyrkylan saçlarynyň içinden geçirdi. Näçe wagtlyk gitmeli diýýärsiň? Bary-ýogy bir aý ýa-da şoňa golaý. Sen öz ejeň, dogan oglan, şol oglundan başga birini ýanýoldaş edinmek hakda hiç haçan pikirlenmediňmi? Indi agzyny hem açmaga het edip bilmän, Liýa dymdy. Liýanyň özüniň çagalykdaky eziz dostuny nähili gowy görýänini kakasy bilýärdi ahyry. Meni mydama barlamak oňa nämä gerekkä diýip, Liýa pikir etdi. Ybraýym oňa uzak wagtlap seredip durdy-da, soň hem, teklip edip şeýle diýdi, Eger sen Ionany pikir edişiň ýaly, şeýle gowy görýän bolsaň, onda onuň ýanyna nädip barjakdygyň pikirini et. Ýöne bilip goý, men saňa Ogaýa gider ýaly, ýol üçin pul bermeýärin. Şuny berk belle. Liýanyň gözlerine şatlyk gözýaşlary indi. Ah, kaka, Saňa nädip minnetdarlyk bildirjegimi bilemok, diýip, Liýa kakasy tarapa egildi-de, onuň elini berk gysdy. Söz berýärin, sen bu eden işiňe hiç haçan ökünmersiň. Ol ýerden gitmeziňden öň, Ybraýym hem Liýanyň elini iki eli bilen berk gysdy. Liýa bolsa entegem ýylgyryp durşuna, täsin täzeligi ejesine aýtmak üçin ylgap gitdi. On birinji bap. Günortan ejesi gyzlaryna gowuja dynç almagy teklip etdi. Günortanlyk naharyndan soň, hemmäňiz ýatmaly diýip, ol stoluň başynda aýtdy. Liýa bilen ekizler goldaýjy äheňde başlaryny atdylar-da, onuň bilen şatlykly ylalaşdylar. Ýöne Seýdi ejesiniň sözlerini eşitmedik ýaly bolup, Göz-görtele bakjaçylyga gitdi. Arka tarapky tor gapynyň aňyrsynda durup, Liýa Seýdiniň ýeri ýumşadyşyny synlady. Ol ýakyp barýan günüň astynda özüni horlaýar. Onuň bilen gürleşmäniň wagty gelmedimi? Naiminiň merhemeti bilen Liýa nähili ynjyk ýagdaýa düşdi. Seýdi özüniň öňki jorasynyň haýbatyny nähili kabul ederkä? Seýdiniň ýere çenli diýen ýaly eglip, Eli kätmenli ýeriň içine suwaryş ýapjagazyny gazyşy gapydan gowy görnüp durdy. Suwarmak aňsat bolar, diýip, Liýa makul bildi. Uzak garaşylan ýagyş ýaňy-ýakynda ýagypdy. Ýöne tutuş iýulyň dowamynda we awgustyň ýarymynda suwy guýudan suwy batlandyryjy minaranyň üstündäki sisterna çekdirip almaly bolupdy. Ebersleriň diňe mydama suwaryp durany üçin seldereýiň hasylyny ýitgisiz halas etmek başartdy. Geljekki ýagşylyklaryň nähili ajaýyp alamaty! diýip, Liýa pikir etdi. Juda tapdan düşen Liýa, ejesiniň teklip edişi ýaly, birazajyk dynç almak isledi. Ýöne ol arka tarapky gapyny açyp, howla çykmaga özüni mejbur etdi. Ol ýerde bolsa, çalaja-da ýel öwüsmesi ýokdy. Hatda guşlaryňam sesi eşidilenokdy. Edil hemmesi birden dyman ýalydy. Birneme gorkunjyrakdam. Liýa uludan demini alyp, beton ýodanyň sag tarapynda, şpaller agajynyň ýanynda ösüp duran, gyzylly-akly, ala petuinleriň giň hatarlarynyň daşyndan aýlandy. Uzakdan, atyzyň içinde hasyl ýygnap ýören kakasynyň sesi eşidilýärdi. Ähtimal, ol Get bilen ýa-da demirçiniň özi bilen gürleşýändir. Töweregindäki täsin ösümlik Liýanyň ruhdan düşmegine ýol bermedi. Sebäbi ýeriň özi onuň bilen bir pikirde ýalydy. Şonuň üçin ol Liýa demini bildirmän alyp, soňky güýjüni jemlemäge kömek etdi. Seýdi bilen, gowusy şu wagt gürleşmeli, diýip, Liýa Naiminiň erbet duýduryşyny öz ýadyna salyp, özüne aýtdy. Agardylan pessejik haýadyň aňyrsyna çenli baryp, Seýdiniň, hemişekileri ýaly, ak başgabanyň astyndan çykyp duran tylla söw saçlary güne ýalpyldady. Ol daşyndan şeýle ejiz, şeýle eýjejik we owadan göründi. Liýa birden, Seýdi aslynda Seýdi däl-de, gökden iberilen kişi, ýagny perişde diýip pikir etdi. Bolgusyz pikir. Başga näme diýjek? Doganym, sen birazajyk dynç alsaň näme? diýip, Liýa ýuwaşja aýtdy. Hökman däl diýip, Seýdi çürt-kesik aýtdy. Liýa munuň üçin jedelleşmedi. Ýene sögünip başlamak nämä gerek? Seni gördüm-de, pikir etdim. Bize bir zat hakda gürleşmegiň wagty geldi. Käwagt sen aşa ýüregedüşgünç bolýarsyň. Bu öjükdirijilik Liýanyň güýjüni gaçyrdy. Şeýle-de bolsa, ol doganyna şeýle äheňde jogap bermedi. Men diňe seniň bilen käbir zatlar hakda gürrüň etmek isleýärin. Bu gezek asudalykda, başagaý bolman. Munuň näle boljagyny görübereris, diýip, Seýdi hüňürdedi. Başda Liýa Noýmin hakda dilem ýarmady. Ýogsam, Seýdiniň sabyrlylygynyň bar ätiýaçlygy şo bada tükener. Liýa hemme zadyň hut şeýle hem boljagyna ynanyp biljek däldi. Ýöne soňky döwürlerde Seýdi erkini ýitirmegi hiç zatça-da görmeýärdi. Sen biziň öňki gürrüňini eden zadymyz hakda pikirlendiňmi? Daşyndan aýlanmak nämä gerek, Liýa? Gel artykmaç sözsüz gürleşeli. Ýeri bolýar, wagty gelmedimi? Gulak as. Seniň hiç bolmanda ejemiň ýüregine agram salmaga hakyň ýokdugy, eýsem saňa düşnükli dälmi? Seýdi gaşyny çytdy. Liýa joýalaryň arasynda otyrdy. Dogrymy aýtýaryn, Seýdi. Meň bilen Lizi daýzamdan başga ýene kimdir biriniň hakykaty bilip, ruhy çopan Ýezere baryp aýtmagyndan gorkýaryn. Diýmek, sen diliňi goýberipsiň-dä? diýende, Seýdiniň sesi gykylyga öwrüldi. Mawy gözleri ýaldyrady. Ýok, diýýäniň näme? Maňa Noýmin käbir zatlary aýtdy. Ol ýagşylyk etmek kararyna gelipdir. Şonuň üçin seniň toba etmegiňi isleýär. Özem näçe tiz toba etseň, şonça-da gowy. Men onuň öňünde hiç zadam edemok. Ol seniň göwreliligiň hakda hiç zadam bilenokmy? diýip, Liýa pyşyrdady. Ol diňe meniň suwda çokundyrylanymdan soň, deri bilen gezenimi bilýär, başga hiç zat. Her näme-de bolsa, men seniň üçin Naýminden az bimaza bolamok. Günäni gizlemek dönüklikdir. Liýanyň ýadyna Mukaddes Ýazgynyň bir aýady düşdi. Ol hakda oňa Iona soňky hatynda ýazypdy, Biziň hemmämiz açyk ýüzümiz bilen Rebbiň şöhratyny aýnada gören ýaly göreris. Wah, şu akyldarlygy Seýdi bilen göni şu wagt paýlaşyp bilen bolsady! Ýöne onuň doganynyň ýüregi gatapdy. Şonuň üçin onuň ony diňlejegi gümanady. Özüniň gaýgyly görnüşi şuny aýdyp durdy. Birden Seýdi ýerinden böküp turdy-da, kätmeni güýç bilen ýere dürtdi. Näme boljagynyň maňa tapawudy ýok. Sen özüňi ýitirdiň. Ine, men saňa näme diýýärin. Bu dogry däl. Ýok, men degişemok. Seýdi, doganym, näme üçin sen kanuny ýerine ýetirmek islemeýärsiň? Sen ýygnaga we Hudaýa wada berdiň ahyry. Sen biynjalyk bolup oturma. Bu ýalan kasam bolupdy. Men ýok zady aýdypdym. Bu aslyýetinde has-da erbetdir diýip, gorkýaryn. Hudaý netije çykarar. Munuň ýaly ykrar etmeden ýaňa Liýa doňup galdy. Doganlaryň seni ýygnakdan kowşuna seredip durmak islämok. Wah, Seýdi, islämok we islemenem. Hawa, sen olary nädip saklajak? Sen doganlaryň ýanyna baryp, olaryň ýanynda hemme zady boýun alýançaň, men seniň yzyňdan galmaryn. Eýsem, meniň ýerime bolsaň, Senem şeýle etmezmidiň? Eýsem, sen öz ýalňyşlyklarymy meni gowja silkelemezmidiň? Sen men däl, şonuň üçin şuňa begen diýip, Seýdi aýagy bilen kesekleri mynjyradyp, birazrak wagtlyk dymdy. Soň hem gürledi, Sen sözüňde durup, meniň oguljygym hakda hiç kime hiç zat aýtmarsyň diýip umyt etýärin. Goý, Noýmin nämedir bir zady boýun almaly diýip, pikir edip, men hakda aýtsa aýdybersin. Ýöne men baradaky iň erbet zady diňe Lizi daýzam ikimiz bilýärsiňiz. Şu ýerde Liýa syryny hiç haçan aýtmazlyga Seýdä bir wagt söz berenine ökündi. Şonuň üçin ýene-de, eýýäm näçinji gezek, Liýa öz talaplarynyň yza çekilmezligini düşündirmeli boldy. Noýmin şeýle etmekçi bolýar, sebäbi Rebbiň öňünde tegmilsiz hem günäsiz durmak isleýär. Şeýle etmese, ol suwda çokundyrylma tabşyrygyny berjaý edip bilmeýär. Hawa, bolanda näme? Men onuň gowy niýet bilen hereket etýänine ynanmaly bolýaryn-da, diýip, Seýdi ajy ýylgyrdy. Ony englişer oglanlar bilen bile gören bolsadyň. Şeýle-de bolsa, Naimini eýýäm bagyşladylar. Ýabany Rumpringe dolanyşyk bolmaýar. Ol-a şeýle, ýöne muňa kynlyk bilen ynanýaryn. Ol sende-de şeýle boljagyna umyt baglaýar. Saňa dogry aýtýaryn, diýip, Liýa pyşyrdady. Eýsem, Nyýmin meni halas edermi? Ruhy çopan halas edermi? Meni hiç kim halas edip bilmeýär. Sen nädip şuňa ynanyp bilmeýärsiň? Maňa täze durmuşa başlamaga juda giç boldy diýip, Seýdi birden aglap başlady. Bu tomaşany ejem bilen ekizler bir görmesedi diýip, Liýa pikir etdi. Soň onuňam gözleri gyzgyn ýaşdan doldy. Ol Seýdä öz elini, lapykeçlige alnyp barlan adamyň elini uzadanda, gönümel hem tekepbir Seýdi ondan yza çekildi. Eger men seniň agyryňy hem gaýgyňy alyp bilýän bolsadym, mundan başga-da, dyza çöküp, seniň deregiňe toba edip bilýän bolsadym, men muny ederdim diýip, Liýa ýuwaşjadan aýtdy. Hemmeler meni barmagy bilen görkezerler. Gowusy men owurjygym ýaly ölerin. Seýdi, tolgun içinde elleri bilen ýüzüni ýapdy. Onuň eginleri agysynyň ritmine goşulyp, ýokary galdy we aşak düşdi. Doganyna gynanmakdan ýaňa Liýanyň ýüregi gyýyldy. Soň ol, Bolýar, haýyş etýärin, kakam hem ejem bilen gürleş. Olar saňa hemme zada düşünmäge, ýygnak bilen gatnaşyklaryňy düzetmäge kömek ederler. Ýogsam, bir aýdan soň, Nyýmin hemme zady ruhy çopana we onuň aýalyna aýtýar. Men başaramok. Başaramok. Näme, düşnüksizmi? diýip, Seýdi elini salgap goýberdi. Seýdi, günäli kelläni gylyjam kesýän däldir. Ýeri sen näme üçin toba etmeli dälmişiň? Şonuň üçin sebäbi, men özümi bagyşlap bilemok. Ine, näme üçin, diýip, Seýdi özüni elleri bilen gurşap alyp, durşuna, gussa bilen boýun aldy. Ah, ine, näme eken, Seýdi! Eger diläp bilsem, men Hudaýdan bir zady, wagty yzyna öwürmegi dilärdim. Rumsprikden öňküsi ýaly bolmagynymy? Liýa, Seýdi hut şuny göz öňünde tutýandyr diýip umyt etdi. Asla ýok. Käwagt bolan zatlar üçin Derini ýigrenýän hem bolsam, onuň bilen geçiren hepdelerimi we aýlarymy hiç zada çalyşmaryn. Gözýaşlar Seýdiniň mylaýym ýaňaklaryndan çeşme kimin akdy. Çagamy elime almak, öz hazynamy yzyna almak, ony ölümden direltmek, ine, meniň iň arzyly arzuwym. Ýöne mende Hudaýdan rehim soramaga hiç hili hakym ýok. Sen nädip şuňa düşünmeýärsiň? Seýdi uýasyna arkasyny öwürdi-de, horkuldap kätmene ýapyşdy. Doganynyň garaşylmadyk sözlerine haýran bolan Liýa birden onuň çekýän görgüleriniň çuňlugyna düşündi. Seýdi özüniň dünýewi ýigidini bir wagtyň özünde hem söýýärdi, hem ýigrenýärdi. Özüniň dünýä indiren, ýöne ölümiň onuň elinden alan çagasy, olaryň gadagan edilen birleşmesiniň ýeke-täk miwesidi. Seýdi hasrat çekýärdi. Hemme zat şonuň bilen düşündirilýärdi. Men diňe sen hakda pikir etýärin, mähribanym diýip, Liýa mylaýym gürledi. Ogaýa gitmekden ýüz öwreniňde, sen şeýle-de meniň üçin köp zat etdiň. Süýtdeş doganlar başga näme etmeli? Mundan berk garyndaşlyk bagy ýokdur. Biz ganybir dogan ahyry. Seni ýygnakdan kowaýanlarynda hem, biz şonuň ýalylygymyza galýarys. Ýöne beýle bolmaz. Dogrumy? Seýdiniň ýüz keşbi garaşylmadyk ýagdaýda ýumşady. Ol kätmene söýenip, başyny atdy. Ýöne meniň günämi öz üstüňe çekjek bolma. Bu meniň hasratym. Meniň muňa ýöne bir seredip oturyp bilmejekdigimi sen bilýärsiň ahyry. Her gün gije men Hudaýdan seniň görgüli hasrat çekýän kalbyňa teselli bermegi üçin Gilgatdan melhem bermegini soraýaryn. Bu sözleri aýdandan soň, Liýa Seýdiniň ýanyna bardy. Soň gyzlar biri-biriniň gujagyna ýykyldylar. Men seniň teklibiň üstünde oýlanaryn diýip, gözýaşlaryň arasynda Seýdi söz berdi. Dogrymy aýtýaryn. Men toba etmek hakda pikirlenerin. Dogrymy aýtýaryn. Duýgularyň daşgyny ähli böwetleri böwüsdi. Uýalar gözýaşlaryndan utanman agladylar. Liýa hem Seýdiniň gözlerinde umyt, hiç bolmanda, Onuň öwüşginini gördi. Anna kakasy üçin sowadylan çaýly termosy alyp barýarka, başda biri aglaýan ýaly bolup eşidilen bolsa-da, waý, bu işlere Anna gaňrylyp seredende, iki doganynyň hatarlaryň arasynda oturanyny gördi. Seýdi aglaýardy. Onuň bilen bile Liýa-da aglaýardy. Uýalaryň horkuldylary kem-kemden ýuwaşady. Anna aýakýalaňaç ylgap barşyna, atyzyň içi bilen arany açdy. Baryp, Iýulyň birinji hepdelerinde mekgejöwen onuň dyzyndandy. Şol wagt maýsalaryň çalaja ýerden göterileni nähili gynandyryjy zat! Hemme zat uzak dowam eden gurakçylyk sebäpli, pes ýerde ýerasty çeşmeleriň kömegi bilen bir gektara golaý meýdan gowy boý alypdyr. Anna Seýdi bilen Liýa seretmek üçin yzyna öwrüldi. Olara azar bermezlik kararyna geldi. Goý, hemme zady özleri çözsün. Onuň öz ajy pikirleri ýüregine düşýärdi. Hemme zatdan öňürti, gazanan pullaryny nirede gizlemeli? Eger Merri Rufa özüniň gazanjy bilen kömek bermek isleýändigini kakasy biläýse, näme bolar? Eger ol kömek etmese, uýasy ýokary bilim alyp bilmez. Ýogsam, ýokary bilimiň irde-giçde betbagtçylyk getirjegini Anna öňünden görüpdi. Ýatylýan otagdaky krowadyň aşagyndaky kitaplaram üstesine, düýpli ýygnanyşdyrma wagtynda ol şol betbagt krowady Meri Rufdan başga hiç kimiň süýşürmezligine seretmeli bolupdy. Anna tizara kakasy bilen Piçi demirçiniň ýanyna golaýlady. Onuň aýtýan zatlary eşidilip durdy. Bolýar. Men Get bilen ýene bir gezek gürleşip göreýin. Ýöne bu ýerde nähili bolmalydygyny aklyma sygdyryp bilemok. Men özümiň etmeli zatlarymyň hemmesini etdim. Hatda ondan köpräginem etdim. Ýöne ýan bermäliň diýip, kakasy jogap berdi. Anna kakasyny çagyrdy. Oňa nähili hem bolsa bir ýol bilen oňaýsyz ýagdaýdan çykmak gerekdi. Indi-hä kakasy onuň sesini eşidip, Demirçi bilen gürrüňini goýýar. Ol eli termosly gelýän Annany görende, ýüzündäki alada şatlyk duýgusyna öwrüldi. Salam diýip, ol hiç zat bolmadyk ýaly, bir elini maňlaýyna saýawan etdi, beýlekisini bolsa bulady. Ejem saňa buzly täzeje çaý iberdi. Ol ony günüň astynda durlady we bal gardy diýip, Anna gürrüňdeşlige päsgel bereni üçin özüni aklaýan ýaly edip aýtdy. Denki, Annajyk, termosa elini uzadanda, kakasy bilen Pitçi biri-birine seretdiler. Soň kakasy goňşusyna we köne dostuna sowadylan içgi guýdy. Anna yzyna howlukmaç aýtdy. Depeleriň eňňidini örtüp duran ýorunja pisint otlar Günüň şöhlesine ýalpyllaýardy we Günüň şöhleleri astynda goýy gara gyzyl bolup görünýärdi. Entäk gaty gijijik çagakalaram Meri Ruf ikisi bu ýere ýorunjyna pisint otdan edilen halynyň üstünde oýnamaga gelýärdiler. Dogrusyny aýtsak, olar häzirem bu ýere gelýärdiler. Ýöne özlerini hiç kim görmez ýaly, garaňky gatlaşyberende gelýärdiler. Wah, Olar entäk nähili gijijik çagajyk. Ýöne bu gün olara ýorunjapisint otuň üstünde ýazylyp ýatmak miýesser etmeýär. Olar agşamlyk naharyna çenli öýüň bir giden işlerini etmeli, bagda bişen üzümi ýygmaly we ýoluň gyrasyndaky dükanjykda işlemeli. Bu zatlaryň üstesine-de, ejesi bir ýere gidende, Lidiýajyga seretmegi Anna ýa-da Liýa ynanýardy. Bu iş Meri Rufa seýrek berilýärdi. Ýöne öýüň beýleki işleri başdan agdyk bolany üçin, ol edil tow berlen ýaly aýlanmaly bolýardy. Hepdäniň hemme gününde şeýledi. Teýdi hakda aýtsak, onda ol Liýa üçin söýýän doganam, aladaçyl eneke-de bolman, sadalaşdyryp aýtsak, ýat adamdy. Bu ýagdaý käwagt Annanyň, diňe onuň hem däl, başgalaryňam ýüreklerine düşýärdi. Şonuň üçin oňşuksyz dogany hakda kellä gelen pikirler onuň gündeliginiň çyzykly sahypalaryna pürkülýärdi. Mysal üçin, şu gün ertir bilen ol ejesine ýuwlan kirleri sykmak üçin maşyna salyp durka, ejesi duýdansyzlykda gördi. Nämemiş, Seýdä birazrak wagtlyk, aklyna aýlanýança, Lizi daýzasynyňkyda ýaşasa erbet bolmaýarmyş. Anna doňan ýaly bolup galdy. Ol munuň ýaly zady ejesinden ýekeje gezegem eşidip görmändi. Ejesi ondan bu barada näme pikir etýänini soranda, Annanyň aýdyp biljek iň gowy zady, Heý-de meniň doganlarymyň biri atasy öýüniň diwarlaryndan daşarda ýaşamaga razy bolarmy? Ömründe hiç haçan beýle etmezler diýen sözler bolardy. Sen bilýärsiňmi, siziň hiç haýsyňyzam Seýdi ýaly gulak asmazak bolmadyňyz, diýip, gaşyny çytdy-da, ejesi başyny ýaýkady. Gaýgylanany anyk görnüp duran ejesi uludan demini alyp, içinde bir topak öl geýimler duran sebediň üstünde egildi. Soň hem, hiç hili kömek soraman, ony howla alyp çykdy. Olar ejesi bilen kirleri serip durka, asla akmak hökmünde atlandyrylyp bolmajak Anna, Seýdi hakda hiç hili akylly hem wajyp zat aýtmanyna ökündi. Onuň deregine Meri Ruf bolan bolsa, sözüni aýap durmazdy. Ol elbetde, aýtmaly zady aýdardy. Annanyň ekiz taýy öz pikirini beýan etmekden çekinip durmaýardy. Käwagt Anna salykatly akyl, ugurtapyjylylyk we düşünjelilik diňe Meri Rufa berlendigini ynanýardy. Eger oýlanyp görseň, onda hemme zadyň uýalaryň ejesiniň göwresinden galan pursatyndan başlanan bolmagy mümkin. Galyberse-de, öňräk Fanni Mask ekizleriň ejesine öz ekiz taýlarynyň biriniň ösüşde hem aklyň ösmeginde beýlekisinden öňürtjekdigini ýazmanmydy näme? Ýöne ejesiniň göwresinde olaryň biri beýlekisinden horanrak bolandyr diýip hasaplamak bolgusyz pikir dälmidir? Meri Ruf hiç haçan dünýä inmezden öňem, inenden soňam beýle bolmandy. Munuň üstesine-de, ejesi öz ekizleriniň ösüşde-de, agramda-da, akyl taýdan ösmekde-de hiç haçan biri-birinden galmandygyny, olaryň hatda bir günde gürläp başlandyklaryny hem mydama-da aýtýardy. Anna özüniň häsiýeti boýunça ýöne bir çekinjeň, ýöne asla aklynda durgunlylyk bar bolan gyz we akmak däl. Häsiýetindäki belli karara gelip bilmezlik bolsa, onda ikitaýynyň barlygy bilen baglanyşykly däl diýen netijä geldi. Mundan başga-da, Hudaý, oňa uly bolmasa-da, bir sylag beripdir. Has takygy, dogry ýazuw gürleşigi sylagyny beripdir diýen pikir Annanyň kellesine geldi. Onuň gündeligi munuň janly şaýady. Jaýyň arka tarapyndaky howla baryp, Anna ýene bakjaçylyk tarapa seretdi. Seýdi bilen Liýanyň gürrüň edip oturan bolmagy mümkin. Ýöne olar eýýäm ol ýerde ýokdular. On ikinji bap. Şol günüň özünde agşama golaý, Liýa aty maşgala bagisine goşdy-da, soň hem, öýe dolanyp gelip, Iona babasyna daşy çykmaga kömek etdi. Kakasynyň göwünsizlik bilen bolsa-da, özüni tutuş bir aýlyk Ogaýa goýberýändigine Liýa şu wagta çenli-de ynanyp bilenokdy. Iona nähili haýran galar we begener! Bu onuň kakasy bilen geljekki adamsynyň gatnaşyklaryny berkidip biler. Şonuň üçin diňe ýola pul tapaýmak galdy. Onuň babasy bir hepdeläp bil agyrysyndan ejir çekdi. Şonuň üçin geçen anna güni ejesi Strasburgdan gaýdyp gelşine Şwarts lukmanyň ýanyna sowlup, onuň bilen kabul edilmeli wagt hakda gürleşmeli boldy. Hawa, Liýa Ion babasyna lukmanyň ýanyna gitmäge kömek edenine we azajyk hem bolsa, ümsümlikden lezzet alma mümkinçiliginiň bolanyna gaty begendi. Sebäbi babasy näsag bolsa-da, ynjyk däldi-de, pesgöwünlidi. Liýa kellesiniň açmagy gerekdigini, şonuň üçin ata agyr zähmet berip, jylawy goýberende, ol hakykatdan hem ýeňledi. Seýdi bilen bolan günortanlyk naharyndan soňky gürrüňdeşligi ýatlanyndan soň hem, ol düşnüksiz howsaladan we gorkudan saplanyp bilmedi. Seýdiniň ahyrsoňy toba etjekdigine özünde umyt dörän bolsa-da, Liýanyň ýüregi öňküsi ýaly gyýylyp durdy. Bagdaky gürrüňdeşlikden soň, derrew Seýdi öýüne bardy-da, özüne ejesiniň bary-ýogy ýokary çykyp, gözüniň awusyny almaga teklip edeni üçin uly goh turuzdy. Seýdiniň aglan gözlerini görende, aç-açan gynanyp, ejesi ýyly mähirli ses bilen duýgudaşlyk bildirip, ýylgyryp, şeýle diýdi, Wah, gyzjagazym, ýüzüň solukla, meniň hemme zadym gowy diýip, Seýdi gödek jogap berdi. Şeýle-de bolsa, dynç alsaň saňa kömek ederdi diýip pikir etýärin. Şol wagt Seýdi möňňürip aglady. Maňa görkezme berjek bolsaň, sygyrlaryň ýanyna örä giderin. Umuman, Liýanyň etýän zatlarynyň hemmesini ederin, ýöne dynç almaryn. Ejesi bilen Liýa haýran galyp, agyzlaryny açdylar. Näl samsyk zatlar aýtýarsyň, Seýdi, gyzym. Ýygnak agzasy adyňy masgara etmez ýaly, seniň aklyňa aýlanara we aýdan zatlaryň hakda pikirlenere wagt boldy diýip, ejesi zordan gürledi. Seýdi gözýaşlaryny süpürdi-de, dymdy. Gowusy öz otagyňa bar diýip, ejesi ýan bermedi. Kanuny bozup, ululara gulak asmazlyk ýol bererlikli zat däldir. Ejesi sözüni gutaryp-gutarmanka, Seýdi ejesiniň we Liýanyň ýanyndan böküp turup, jaýyň arka tarapyndaky basgançagyň üstünden böküp geçip, mal ýatagynyň howlusy tarapa ylgap gitdi. Ylga, ylga, indi kakaň bilen gürleş, diýip, ejesi Seýdiniň yzyndan gelip, hemme zady ejesiniň aýdyşy ýaly etmegi üçin güýjünde baryny edip, Gygyrmak islän bolsa-da, ýüzüni gyzardyp, onuň yzyndan gepläp galdy. Ýöne Seýdi eýýäm süýt goýulýan otagyň deňinden geçip, hajathana tarap ylgap barýardy. Daýzamyň ýanynamyka? diýip, Liýa pikir etdi. Indi ol şondan gowy ýer tapmaz. Ejesi bu babatda başga pikirde bolsa-da, aklyndan azaşan Seýdini Lizi daýzasyndan başga hiç kimem köşeşdirip bilmeýär. Ine, şeýle ýagdaý bolupdy. Ýöne häzir Ion babasy bilen ikiçäk galyp, ümsümlikden we rahatlykdan lezzet aldy. Ol yzyna gaňrylyp, babasyna seretdi. Eger lukman oňa bil agyrsyndan saplanmaga kömek etse, gowy bolardy. Ýalta at tekiz hem aýaljakdan alyp gitdi. Babasy ýarym uky bolup myslardy. Onuň kellesi herekediň aýlawyna görä, o tarapdan beýleki tarapa yrandy. Asuda uklap ýatan çagaň bar-da! Hawa, bu şeýledi. Men Indýuşin depesine nähili ýigrenýärin! diýip, Seýdi Liza daýzasynyň aşhanasyna ylgap girende gygyrdy. Ejem meni asla gowy görenok. Men bilýärin, ol meni gowy görenok. Lizi daýzasy onuň ýanyna gelip, eginlerinden sypalap, Wah, meniň eýjejigim, sen ejeň nähili güýçli gowy görýändigini sen göz öňüne-de getirip bilmeýärsiň, diýdi. Soň ol Seýdini myhman otaga alyp bardy-da, kellesindäki başgabyny çykaryp, onuň kellesini sypalap başlady. Ýöne sen Lizi daýzaňa gulak as, diýip, ol çalaja eşitdirip pyşyrdady. Soňra hem Aspun toplumyndan dowamly ýygnanyşyk aýdymyny aýtdy. Seýit özüniň eginleriniň we boýnunyň gatanyny indi bildi. Beýle gahar we sussypeslik zerarly tiz ara daşa-da öwrülersiň diýip, şeýle-de bolsa, Lizi daýzasynyň öýünde doly howpsuzlykda bolany üçin, Seýit onuň mylakatlylygyny we aýtýan zatlaryny kabul etmän bilmedi. Daýzasynyň ýumşajyk elleriniň mylaýym sypalamasy Seýdä onuň öýüniň daşyndaky dünýä hem howpdan mahrum ýaly bolup göründi. Diňe şeýle bolup göründi. Onuň möňňürip aglamasy kem-kemden çalaja eşidilýän aga öwrüldi. Ol daýzasynyň dyzyna kellesini goýup, asuda ýatdy we ýuwaşjadan aýdylýan aýdymdan hem-de daýzasynyň käwagt gelýän deminden, ine, ine, onuň bütin durky söýgüden doldy. Şu pursatda Seýdi, Liza daýzasynyň öz ejesi bolman, bary-ýogy diňe daýzasydygyna içinden gynandy. Ol Eberçiler maşgalasynyň üç, ýok, eýýäm dört gyzyň çykany bolup, Liza daýzasy bilen şu ýerde, tokaýda ýaşan bolsady, nähili gowy ýaşajakdygy hakda arzuw etdi. Ýöne gynansa-da, ol hakykat ýüzünde Liýanyň, ekizler Anna bilen Meri Rufuň, indi hem Lidiýanyň uly doganydy. Eý, Hudaý, garyn agyrsyndan ejir çekýän bäbejik, Lidiýanyň uzak gijeki agysyny eşitmeklik onuň üçin nähili gorkunç sylag bolupdy. Her gezek Lidiýa aglanda, onuň bile bilelikde menem aglaýaryn. Ýöne men içimden aglaýaryn diýip, Seýdi arz etdi. Bu geň zat däl diýip, Lizi daýzasy düşündirip başlady. Seniň aglaýanyň sebäbi, sen hakykat ýa-da ýalan bilen ýüregiň astynda göteren çagaňa berk ysnyşdyň. Indi hem eliňde täze doglan bäbegiň deregine boşluk barka, onuň ýerini näme tutup biler? Şu pursatda Seýdi başyny galdyryp, Liza daýzasynyň aýdyň gara gözlerine seretdi. Diýmek, meniň hemme zadym gowy-da? Liza daýza çalaja ýylgyrdy-da, uludan demini aldy. Ýok, guzujygym, beýle pikir etme. Ah, Lizi daýza, sen bolmadyk bolsaň, men näme ederdim, kim bilen gürleşerdim? Bilýärsiňmi, belki, sen irde-giçde hemmeleriň etýän zadyny ederdiň. Öz düşen synaglaryň hakda Hudaýa gürrüň bererdiň. Maňa Hudaýa doga etmek nämä gerek? diýip, Seýdi sorady. Barybir Hudaý meni eşitmeýär-ä. Bu seniň işiň. Ýöne ynanaý, seniň şu wagtky aýdan zadyňdan ýekeje dogry söz hem ýok. Seýdi gözýaşlaryny süpürip, daýzasynyň ýanynda oturdy. Näme üçin? Arynyň öýjük balynyň gataýşy ýaly, seniň ruhuň gatady. Sen gyzlygyňy ýitireliň bäri, ynsabyňda günä ýatyr. Sebäbi sen päkligiňi maňlaýyňdan çykana bermediň. Şol sebäpden hem ýüregiň gatady. Ynsabyň ýazgarmasyny eşideňok. Indi hem sende ten islegleri, aýallaryň ärlerinden garaşýan islegi oýananda, içki taýdan üýtgediň. Seýdi özüne nerw titremesiniň eýeläp barýanyny duýdy. Ol dogrudanam, her gün därini küýseýärdi. Daýza jan, meniň kalbymda bolýan zatlary sen nireden bilýärsiň? Lizi daýza bir pursatlyk penjirä tarap seredende, dodaklary çalaja titredi. Meniň ýanymda käbir zatlary boýun almanyň wagty geldimikä diýip pikir etýärin. Sen indi ýeterlik derejede ullakan diýip, ol uludan demini aldy. Hawa, men hakykatdan hem seniň kalbyňda nämeleriň gopýanyny bilýärin. Men muňa edil şu wagt, seniň meniň ýanymda oturanyňa ynanyşym ýaly, ynanýaryn. Sen nämäniň gürrüňini etýärsiň? Şu pursatda daýzasynyň gözlerinde birazajyk, pursatlyk agyr gaýgy görnüp gitdi. Bu Seýdiniň gözüne görünmändi. Ol köp ýyllardan bäri gizläp gelýän günäsini boýun almaga ikirjiňlenip durdy. Bir wagtlar men Hudaýa garşy günä etdim. Ine, näme üçin meni kakam, seniň Ion babaň, şu ýere Indýuşin depesine iberen eken. Ol meniň Oreşnik oýlugynyň ýygnagynyň başyndan indermegi mümkin. bolan masgaraçylykdan gaçmak isledi. Men seniň nämäni göz öňünde tutýanyňa düşündim öýtýärin, diýip, Seýdi tolgunmadan ýaňa yzyny diňläp bilmedi. Ýöne bu ikimiziň aramyzda galmaly. Seýdi, bolýarmy? Ybraýym özi rugsat bermese, bu barada gürlemegime rugsat bermeýär. Kim rugsat bermezdi, kakammy diýip, Seýdi asla düşünmän sorady. Şeýle-de bolsa, onuň ýiti nazary astynda Lizi daýzasy aljyraňňylyk görkezmedi. Ol, Ybraýym, hoşgylaw adam. Ol ýönekeý bir adam bolman, eýsem, tutanýerli hem sagdyn pikirli adam. Oturyşda gowuja ýerleşip, Seýdi bilgeşleýin Lizi daýzasynyň ýüzüne bakyp oturdy. Indi Seýdi bar kalby bilen daýzasyna tarap çekildi. Ine, görüp otursa, onuň görgüli kalby agyr ýagdaýda kime mätäç eken. Lizi daýzasy ýuwaşjadan, zordan sakynman, oňa ýaşlyk ýyllarynda doglan eýjejik gyzjagazy hakda gürrüň berende, Seýdi onuň gözlerinde ýadyna düşüp başlan çuň gaýgyny we hakykat nuruny tapyp, mylaýym ýüzüne seredip oturmak isledi. Daýzasynyň gözleri ýaşdan ýaňa öl-myžžyk boldy, ýöne ol gözlerini Seýdiden aýyrmady. Gyzjagazyň, Lizi daýzasy başyny gaýgyly atdy. Hiç haçan pikir etmezdim. Şu wagtam, öňem diýip, Seýdi pyşyrdady. Täzelikden ýaňa gulagy gapylan ýaly bolan Seýdi gürläp bilmedi. Lizi daýza, diňe şu sebäbe görä, sen Mandel ýaly bolup ýaşadyňmy? Men bu syry köp ýyllardan bäri gizläp gelýärin. Ah, Lizi daýza, meniň mähribanym, öz eden agyr günämiň jezasyny öz gyzymyň özümiň ulaldyp bilmeýänligim bilen töledim. Ýöne ajaýyp pursatlaryň birinde özümde bolan zatlaryň hemmesine garamazdan, öz ýüregime Rebbiň yzyna düşmegi buýruk berdim. Diýmek, Çagasyny ýitiren ýeke özüm däl ekenim. Seýdi daýzasynyň asuda dem alşyny eşitdi. Ine, näme üçin men onuň ýanyna beýle gelmek isleýän ekenim, diýip, Seýdi daýzasynyň egnine kellesini goýup, pikir etdi. Lizi daýza egniniň kellesini sypalady. Şeýdip, olar birazrak wagtlap, dymyp oturdylar. Soň Seýdi gözlerini açdy. Onuň ýüregi Lizi daýzasyna bolan söýgüden doldy. Oňa çuň hem duýgur düşünmeden doldy. Ýöne şu wagt onuň gyzynyň, daýzasynyň ulalan gyzynyň nirededigi näbellidi. Kakasynyň ýa-da ejesiniň garyndaşlaryndan biri çagany ulaltmaga kömek etmedimikä? Ýöne muny bilmek isläp, sabry gaçyp barýan bolsa-da, Seýdiniň Liz daýzadan bu barada soramaga bogny ysmady. Liýa lukman Şwarsyň kabul etýän ýerinde otyrdy. Bu günlükçe ol onuň soňky müşderisidi. Ol lukmanyň oňa kömek etjegine umyt baglaýardy. Ýaňy-ýakynda kakasy babasynyň duýdansyz gelen bil agyrsynyň sebäbi hakda örän täsin gürrüň etdi. Uzak gaharlanmak özüňe zelel etýär diýen ýaly bir zat aýtdy. Liýa kakasynyň nämäni göz öňünde tutýanyny soranda, ol munuň üçin saňa tolgunmak nämä gerek diýen manyda oňa elini salgap goýberipdi. Umuman, Liýa kakasyna babasynyň kesellesiremeýändigini düşündiripdi. Babasynyň ýolda aýagyny tagaşyksyz süýräp ýörşüni, her ädimiň oňa agyr düşenini Liýanyň özi görüpdi. Bu gün hem ol bägä münende we ondan düşende, onuň agyrydan ýaňa tisginip gidenini görüpdi. Liýanyň oturan ýerindäki žurnal stoluň üstünde açyk duran reklama prospekti ýatyrdy. Ol onuň içki sahypasyna seredende, ony günä duýgusy gaplap aldy. Oňa saçyny himiki usulda buýra eden ekiztaý gyzlar birmeňzeş ýylgyryp we boýunlaryny açyp seredip durdular. Sözbaşyna hem Biziň Tonimiziň ekiztaýyny tapyň diýip ýazylgy durdy. Pikir edip gör-ä, bu engliçerler saç gyrkma, saçy buýurlama we pula satyn alyp bolýan birgiden zatlary bolan açyk geýimlere aklyny aldyrypdyrlar diýip Liýa pikir etdi. Ol her gezek lukman Şwarsyň kabulhanasynda gazet-žurnallara burnuny sokmaga özüne rugsat edende şeýle netijä gelýärdi. Utanan Liýa žurnaly howlukmaçlyk bilen ýapdy. Seýdini ýada salanda, oňa ejesi bilen sözi alyşandan soň, Lizi daýzasy bilen duşuşmagyň wajypdygy hakda pikir etdi. Elbetde, ol Seýdä Hudaýyň öňünde ýöremekligi, şol sanda, elbetde, oňa tabyn bolmagy hem nesihat berip biler. Liýa ýerinden turdy-da, penjiräniň öňüne baryp, howla seretdi. Boş awtomobil duralgasynda duran BG goşulan at gelşiksiz diýen ýaly görünýärdi. Şonuň üçin Liýa. Lukman Şwartsyň amşlerden we engiçlerden bolan syrkawlaryň arasynda tapawut goýmaýandygyna begendi. Onuň pikirleri ýene Seýdiniň dogurmaly bolan gorkunç gijesine dolandy. Liýanyň kömegi bilen, oňa tejribeli lukman kömek etdi. Sebäbi Liýa kakasynyň atlarynyň birine eýersiz münüp, Şwarts lukmanyň yzyndan howlukmaçlyk bilen gidipdi. Indi bolsa, özüniň yzyna gaýtmakdan boýun towlany ýadyna düşdi. Ýöne barybir, lukman bilen bile onuň gudrat awtomobiline gaýtmaly bolupdy. Şonda ol şol ýerde, Liza daýzasynyň öýünde näme bolan-bolmagynyň mümkinliginden ýaňa aklyndan azaşan ýaly bolup, awtomobiliň gapysynyň tutawajyna ýapyşyp oturypdy. Penjiräniň öňünden aýryldy-da, Liýa edere iş tapmansoň, açyk reňkli diwarda asylgy suratlara seredip başlady. Her neneň täsin bolsa-da, portretler Liýanyň ünsüni özüne çekdi. Munuň sebäbiniň çagalykda oňa surat alýan kameralardan, ylaýta-da, Amiş okrugynda Engliçer syýahatçylar aýlanyşyp ýören wagtynda gaça durmagy öwredendiklerinde bolsa gerek. Ýygnak ýolbaşçylary Amiş öýlerinde ruhy çopanlaryň işlerinden alnan bölekleriň suratlarynyň, atanak edilip keşdelenen dürli görnüşli nagyşlaryň we ösümlik we haýwanat dünýäsiniň täsinlikleri içinde bolan uly kalendarlaryň diwarlarda asylgy durmagyna garşy däldiler. Ýepiskop Bondrager şunuň ýaly zatlara rugsat berýärdi, ýöne portretleri gaty berk gadagan etýärdi. Bu ýerde, lukman Şwartyň kabulhanasynda diňe ýylgyryp duran Englisleriň portretleri asylyp çykylypdyr. Özem, agaçdan ýasalan gymmat çarçuwalaryň içinde suratlardaky adamlar modaly geýimlerdediler. Ekspozisiýanyň merkezinde gysga gyrkylan saçy buýra edilen orta ýaşlaryndaky bir aýal göze ilip durdy. Ol aýal erkek kişi bilen bile dokalan kürsüde otyrdy. Gapdallarynda hem iki sany oglan durdy. Olaryň hemmesem kadryň aňyrsyndaky suratça ýylgyryp seredip durdular. Liýa gowja seredende, şol erkek kişiniň lukman Genrik Şwarsdygyny bildi. Diýmek, bu onuň aýaly bolýar. Gör nähili gyzykly diýip, ol pikir etdi. Beýleki portretlerde hem şol dördüsi bardy. Olar Liýanyň Lankasteriň merkezinde gören fotostudiýasynda düşüpdirler. Ol ony diňe daşyndan görüpdi. Sebäbi içine girmäge hiç haçanam töwekgelçilik edip bilmezdi. Suratlaryň hatarynyň iň soňunda gür goňras saçly we gaty owadan gara gözli ýigidiň portreti durdy. Onuň egninde özüne gowja bolup duran beýsbol komandasynyň oýunçysynyň geýimi bardy. Ol elinde beýsbol taýagyny saklap durdy. Onuň ýylgyryşyna gyzyklanan Liýa sag burçda el bilen ýazylan sözleri gördi, Saňa minnetdarlyk bildirýärin, kaka. Seni söýýärin, Derri. Nähili täsin zat! Surat bagyşlanylma sözler bilen bezelipdir diýip, Liýa pikir etdi. Aý, köp englişler oýunlarynyň ýene biri, Derri. Birden, Liýada köşeşmedik sandyratma başlandy. Ol çagalykdaky buýra saçlara seredende, depe saçynyň üýşýänini duýdy. Liýa özüni bileli bäri, ol diňe şunuň ýaly atly englişler hakda eşidipdi. Nädip beýle boldy? Liýanyň kellesinde pikirler howlukmaç aýlandy. Bu Seýdiniň ýigidi Derimikä? Seýdi, lukman Şwartyň ogullarynyň birine aşyk boldumyka? diýip, ol özüne şol bir soraglary berdi. Bu çaklamany inkär edip, Liýa çarçuwalardaky suratlaryň hemmesini gaýtadan öwrenip başlanda, bu ýigidiň suratdaky oglanlaryň biriniň gürrüňsiz şol oglandygyny, ýöne birazajyk ulurak wagtyndakysydygyny bildi. Bu ýerde ol uly klas okuwçysyna meňzeýärdi. Ol iki suraty deňeşdirmek üçin azajyk yza çekildi. Deriniň çagalyk ýyllary we Deriniň ýetginjeklik ýyllary ýöne Liýa üçin nämedir bir zat aňry ýany bilen ýetmezçilik etýärdi. Ahyrsoňy ol suratyň burçunda altyn harplar bilen nagyşlanyp ýazylan görkezmäni gördi. Gold Tony, 1946-njy Şeýlelikde bu ýigit, Seýdiniň entegem küýsäp ýören ýigidi, onuň ölen çagasynyň kakasy, Liýa aljyrady, sussupes boldy we hiç zada düşünmedi. Gowusy, oturyşda oturyp gowuja pikirleneýin, diýip, ol pikir etdi. Eger çaklamalaryň hemmesi dogry bolsa, onda lukman Şwarts geçen aprelde öz agtygynyň dogulmagyna kömek edipdir. Liýanyň ýüregi gaty gürsüldedi. Şöhratly lukman, Şwartyň ogly Seýdiniň betbagtçylygynyň günäkäri. Ol dodagyny dişledi. Gahara orun bermeli däl. Ol lukman Şwartyň keselhanasyndan ylgap çykyp, öýüne ylgap gitmek isledi. Bu onuň gaharyny köşeşdirmäge ýardam ederdi. Ýöne ol bu ýere işli gelipdi. Maňa babama garaşmak gerek. Gowusy Rebbiň öňünde dymmaly. Gaharyň partlamasynyň öňüni almak üçin, Liýa penjirä tarap öwrülip, howlynyň arkasyndaky ýola we ýoluň ýokarsynda beýgelip duran, üsti tokaýa bürülgi depä seretdi. Ol Seýdiden öz oglunyň kakasynyň hut Derri Şwartsmydygyny soramak üçin öýüne barmaga howlugyp, sabry gaçyp barýardy. Ýöne birazrak pikirlenenden soň, beýle etmek asla bolanok diýen netijä geldi. Artykmaç soraglar bilen Seýdiniň ýüregine düşmeli däl, sebäbi munuň olaryň arasyndaky düşünişmezligi çuňlaşdyrmagy mümkin. Liýa Seýdiniň ynam bildirmesini ýitirmek islemeýärdi. Ahyrsoňy, lukmanyň eline ýapyşyp we öňküsi ýaly birini tutup, Ion babasy iş otagyndan çykanda, Liýa birden özüni erbet duýdy. Umuman gorkar ýaly zat ýok. Baş aýlanmasynyň ýeňiljek pristupy. Ol seresaplyk bilen ýerinden turdy-da, babasyna agsaklap ýöremäge we basgançaklardan düşüp, baginiň münülýän ýerine baryp ýetmäge kömek etdi. Wah, tölemeli kagyzlary tölemegi unudypdyryn diýip, babasy Liýa paýtunda oturmaga kömek edenden soň aýtdy. Bimaza bolma, men ertir gelerin-de, lukman bilen hasaplaşaryn diýip, Liýa aljyraňňylyk bilen gürledi. Denki, Liýa, sen nähili gowy gyz. Wah, şuny Seýdi hakda aýdyp bolýan bolsady. Seýdi, özüniň Englişer ýigidine bolan gyzyklanmasyndan saplanyp bilen bolsady. Diňe bir söýgüli babasyny köşeşdirmek üçin däl-de, eýsem, öz gaharyny hem köşeşdirmek üçin Liýa ony asuda gürrüňe güýmedi. On üçünji bap. Ertirlik nahardan soň, ejesi gyzlaryň babasynyň düýnki barlagy üçin lukman Şwarts bilen hasaplaşmak üçin özüniň gitjekdigini aýtdy. Goşmaça çykalganyň gapysyndan çykmazynyň öň ýanynda ol duýduryş berdi, Tiz gelerin. Seýdi Liýanyň horaz bilen towuklara iým bermek üçin towuk ketegine ylgap gidenini, ekizleriň çörek etmek üçin hamyra başlanyny, hersine bir kersen hamyryň ýetenini gördi. Seýdiniň özüne bu gün irden ýoluň gyrasyndaky dükanda işlemeklik düşdi. Ýöne ol bu ýere asla howlukmady. Şonuň üçin penjiräniň öňünde durup, ejesiniň aty Beggä goşuşyny synlady. Liza daýzasynyň ajy boýun almasy Seýdiniň ýüreginde daş ýaly bolup durdy. Pikirlenip bir gör, olaryň ikisem Hudaýyň öňünde şol bir günäni etmekde günäkärdiler. Kynçylyga düşen wagtynda Seýdiniň ejesi bilen kakasy Liza daýzasyny özleriniň ýanyna alyp, çagany doly götermäge we dünýä indirmäge kömek edipdirler. Seýdi, ahyrsoňy, töwekgelçilik edip, gönüden-göni gyzyna näme bolanyny soranda, daýzasy saklandy-da, wakany soňuna çenli aýtmady. Ol diňe ýepiskopyň karary bilen özüniň çagany başga birine bermeli bolandygyny aýtdy. Ýat adamlarmy? diýip, Seýdi sowap durşuna sorady. Liza daýzasy ylalaşýan äheňde başyny manyly atdy. Bu, dogrudanam şeýle boldumy? Seýdi düşündiriş talap edende, daýzasy munuň çaga üçin gowy bolandygy manysyndaky umumy bellik bilen çäklendi. Akly haýran bolan Seýdiniň Liza daýzasyndan häzir gyzynyň näçe ýaşyndadygyny soramak kellesine-de gelmedi. Daýzasynyň ýaşlykda göçgünli Runspring günlerinde başdan geçiren zatlary hakdaky garaşylmadyk boýun almasy Seýdiniň göni ýüregine baryp degdi. Näme üçin onuň durmuş bilen birinji, hakyky duşuşykda şeýle tolgunmalary başdan geçiren aýalyň onuň bilen, ýagny Seýdi bilen baglanyşykly bolan zatlaryň hemmesini ýüregine ýakyn kabul edendigi we diňe bir ýegeniniň mährem bolman, eýsem, ýüregine ýakyn bolan adamlaryň hemmesine beýle mährem bolandygy düşnükli boldy. Seýdi Meri Rufuň ýanyna baryp, ondan dükana özüniň deregine gitmegi haýyş etdi. Ol ýerde meniň deregime dur. Bary-ýogy birnäçe minut, bolýarmy? Meri Ruf höwesli razy boldy-da, eliniň hamyryny ýuwup, jaýyň arka tarapyna gitdi. Seýdi ýuwaşjadan basgançak bilen ýokara galyp, ejesi bilen kakasynyň ýatýan otagyna tarap ugrady. Ol ýerde burçda, ülje agajyndan ýasalan sallançakda, öten agşam hemmeleri aýak üstünde goýan Lidiýa asuda uklap ýatyrdy. Onuň çirkin gykylygyndan ýaňa ejesi bilen kakasy uzakly gije ýatmady. Seýdi bilen Liýa basgançakda tapyrdy eşidilende oýandylar. Bu Lidiýanyň sesinden gaçyp, kakasy samanhanada ýatmaga barýardy. Bäbejigi diňe ejesi goýup, Gitmedi. Ol ony elinde göterip, daň atyberende, ahyrsoňy köşeşýänçä, hüwdi yzyna hüwdi aýtdy. Sallançagyň üstünde abanyp, Seýdi gyzyl ýaňaklyja bäbegi synlamaga başlady. Lijanyň ýüzüniň, hatda kellesiniň şekiliniň hem üýtgeýşi gaty täsindi. Munuň sebäbiniň, aglany we gygyrany üçin güýçli dem alandygynda bolsa gerek. Gözüňi açyp ýummasy salymyň içinde Lidiýa oturmagy, emedeklemegi we gürlemegi öwrener. Hemmeler özüne gelip ýetişmäkä, ýygnak horuna gatnap başlar. Durmuşa çykar we özi-de eje bolar. Durmuşyň gidişi şeýle tamamlanýar. Eý Hudaý, Seýdi ýygnakda-da, öýde-de, burnuň aşagynda-da, çagalaryň tiz ulanýanyna az göz ýetirmändi. Ol dyza çöküp, sallançaga çalaja elini degrip, ony aňry-bäri yralap başlady. Seýdi Lidiýanyň näzijek hem çişjek elini sypalady. Onuň bedeniniň derisi mahmal ýaly näzijekdi. Sen duranja bir gudrat, meniň eýjejigim diýip, Seýdi pyşyrdady. Ýöne sen her gün agşam, edil ýürejigiň ýarylyp barýan ýaly, bolup gygyrýarsyň. Häzir, döwür nähili nälet siňen wagt bolupdyr. Ýöne sen, sen özüňe seret. Sen gudrat. Lidiýa, sen ýaşaýarsyň, dem alýarsyň we ulalýarsyň. Seýdi dyzynyň üstünden turdy-da, ýakymly ys dolanan zady almak üçin sallançagyň üstüne egildi. Ýalaňaç aýaklary bilen giň palaslaryň üstünden ýöräp barşyna, ol gözlerini aýyrman, öz elinde ýatan perişdä ganmazlyk bilen seretdi. Sen edil gül ýaly gülleýärsiň, meniň çagam bolsa öldi. Meniň kijijegim öldi. Soň sen biziň ýanymyza geldiň. Ol Lidiýany şeýle bir özüne gysdy welin, hatda onuň tenjagazynyň ýylysynam duýdy. Meniň saňa bary-ýogy uly dogan bolanym nähili gynandyryjy zat diýip, ol pyşyrdady. Bu meniň seni gowy görmeýändigimi aňlatmaýar. Lidiýa, men seni gowy görýärin. Seýdi köp ýyllar mundan ozal Gedeon Piçiniň çalyp beren gaýgyly sazlarynyň birine hiňlendi. Bu demirçi bilen aýalynyň, Ebertler maşgalasyny, gyzlaryň hemmesi we ejesini hem kakasyny çagyran maşgala dynç alşy bolupdy. Hut şol gün Ged özüniň iki uýasyny we dört sany goňşy gyzy daşyna ýygnap, şu gaýgyly sazy çalypdy. Belki, ol şonda gyzlar patyşalygynda ýeke bolanyna gaýgylanandyr ýa-da gizlinlikde bir zady küýsändir. Ýöne Seýdi bu sazy hemişelik ýadynda saklady. Umuman, ol diňe bir sazy däl, eýsem, Gediň ýaşajyk Liýa seredip duran gözlerindäki gyzgyn tolgunmaly gözlerindäki nury hem ýadynda saklapdy. Ýöne diňe Liýa şol nury görmän, gaýgyly sazyň heňine goşup, kellesini arkaýyn yrap oturdy. Şeýdip, Seýdi Lidiýa saz hiňlenip berdi. Özi bolsa, bu ýerde Indýuşyň depesinde we Daşdeşen howzunyň boýunda oýnap, geçiren bagtly çagalyk ýyllaryny ýatlady. Bede saklanýan ýerdäki hiňňilligi, ada hem dorka bilen gaýnadan üzüm mürepbesini ýatlady. Eýýäm näçe gezekler nemes owçarkasynyň güjükleri bilen başagaý bolup ýören Gedi ýatlady. Birden Lidiýa gymyldady. Seýdi hem wah, Ony hiňlenmän bilen oýurmaýbilseýdim, diýip öňküden-de yhlaslylyk bilen uýasyny yralady. Ol köşeşip irkilen wagtynda, Seýdi ýene onuň bilen mylaýym gürleşip başlady-da, asla saklanyp bilmedi. Men hemme zadyň başgaça bolmagyny näl isleýärdim. Ýöne sen hiç haçan öz kijijik ýegeniňi, meniň çagamy, ölümiň elimden alan çagasyny bilmersiň. Islendik ýagdaýda hem şu dünýäde bilmersiň. Düşünýärsiňmi? Oňa dem alma, ýaşama we özüniň bu ýerde nähili söýülýändigini bilme mümkinçiligi berilmezinden öň, ony Reb Hudaý aldy. Seýdi tötänli Lidiýanyň nah köýnejigini öllemez ýaly, gözýaşlaryny zordan saklady. Mundan başga-da, Seýdi ýiti, mejbur bolup duran aglap, içini dökme talabyna ýan berse, onda ol her gije Lidiýada bolşy ýaly, uzak wagtlap saklanyp bilmez ýaly aglardy. Ýöne Seýdi özüniň uklap ýatan çaganyň öňünde günälerini boýun almak üçin bu ýere gelendigini Anna bilen Meri Rufuň bilmegini islemeýärdi. Boýun alma? Ol yraň atyp we burnuny çekip otyrdy. Onuň kellesinde Liýa bilen Liza daýzasynyň toba etmäge çagyryşlary dynman ýaňlandy. Indi bu barada Noýmin hem gürläp başlady. Onda-da syryny açmak haýbaty bilen. Diýmek, öz jenaýatlaryň baradaky ajy hakykaty ene-ataňa aýtmaly, soň hem gullukçy doganlara. Ýöne ol agras adamlaryň ýygnagynyň öňünde dyza çöküp bilermikä? Ýygnagyň içinde öli ümsümlik höküm sürer. Öňräk suwda çokundyrylanlaryň hemmesi, şol sanda oglanlaram, oňa gözlerini dikip serederler. Muny göz öňüne getirmek çekerden agyr gelýärdi. Ýöne Seýdi göz öňüne getirmegi dowam etdirdi. Ony diňe ruhy çopanlar bilen diakon däl-de, tutuş halk eşider ýaly, awçylar öýünde gizlenip, Deri bilen näme edendigini gaty aýtmaga mejbur ederler. Bu barada diňe pikir edende, edil dowzahyň otlarynyň ýalynlary eýýäm aýagyny çawlaýan ýaly, ýanyp barýan ýaly bolýardy. Ejesiniň ýüzündäki ajy tolgunma, kakasynyň çekgesindäki dartylyp duran damarlar, agras adamlaryň burawlaýjy, ýazgyryjy garaýyşlary we Hudaýyň gullukçylarynyň tükeniksiz soraglary nähili utanç hem masgaraçylyk! Bu keşplerden ýaňa ol sandyrady. Bu zatlaryň hemmesiniň içinden nädip geçmeli? Öz çagaňy söýeniňe nädip toba etjek? Ony alan, ony öldüren Hudaýa gaharlananyňa nädip toba etjek? Seýdi, süýji ukuda ýatan Lidiýanyň ýüzjagazyna seredende, birden ony dowuly gorky gaplap aldy. Ol toba etmekligiň özüniň şeýle isleýän zatlarynyň hemmesine bolan umydy ýitirmegi aňlatýanyna gaýtadan düşünen ýaly boldy. Indýuşyň depesindäki oglanlaryň hiç birem, her neneň gowja bolsa-da, indi şol tarapa seretmez. Ýöne hemmesinden beterem, indi ol hiç haçan Lidiýa ýaly öz çagasyny edinip bilmez. Ah, Anna koridorda ejesiniň ýatýan otagynyň ýanynda duranda, özüni nähili oňaýsyz duýdy. Ol ýokary Seýdä Meri Rufuň aýdan sözlerini ýetirmek üçin gelipdi. Meri Ruf alyjylaryň akymyna ýeke özüniň ýetişip bilmeýänini, umuman-a, bu gün ol ýerde işlemek Seýdiniň nobatydygyny aýdypdy. Anna uly doganyny gözläp tapanda, tas ony çagyrypdy. Ýöne Seýdiniň ejesiniň kürsüsinde Lidiýany eline alyp oturanyny we bäbejigi bir zatlar diýýänini görende, yza çekildi. Gulak asyp duranda, Anna özüni aňk eden sözleriň käbirlerini eşitdi. Muny aýtmak nämä gerek? Seýdini mynjyradypdyrlar. Heý, şunuň ýaly zat bolup bilermi? Ah, ýok, ýok, ýok! Şeýdi bu ertekini, şeýle ýigrenji ertekini, ýöne bir oýlap tapypdyr. Indi hem ony Lidiýany köşeşdirmek üçin sözme-söz gürrüň berýär. Olaryň kiçi uýalarynyň dünýä geleli bäri gaty gykylykçydygy gürrüňsizdi. Biziň Lidiýamyz ýaly ynjyk bäbegi köşeşdirmek üçin hemme zady oýlap tapmak hem gürrüňsiz mümkin bolar. Ýöne şu gün ertir bilen Anna Lidiýanyň agysynam, ynjyklyk edeninem eşitmedi. Iň bolmanda, ejesi gidenden soň şeýle etmedi. Beýle bolsa, Seýdi bu ýerde näme etýärkä? diýip, ol özünden sorady. Seýdiniň sözlerine düşünjek bolup, Anna ýatylýan otagyň gapysynda ep-esli wagtlap durdy. Ýöne ýene azajyk dursa bolar diýen karara geldi. Gorkar ýaly zat ýok. Goý, engliçer alyjylar Meri Ruf bilen bile birazajyk garaşsynlar. Ol elleri bilen dyzyny gujaklap, gulaklaryny üşerdip oturdy. Ýöne ondan soňky bolan zat Annany has-da tolgundyrdy. Seýdi warryk sesi bilen Lidiýany huwalady. Ýöne ol özüniň ýaňyja doglan ogluny ölüm alandygy hakda aýdanda, onuň sesi sandyrady. Ol meniň oguljygymdy. Meniň Hudaýyň öňünde eden iň uly günämiň miwesidi. Ýöne men barybir ony gowy görýärdim. Anna Seýdiniň haçan göwreli bolmaga ýetişenine asla düşünip bilmedi. Seýdiniň şu wagtky ýaňraýan zatlarynda hiç hili hakykat ýok. Indi Anna eýýäm ýeterlik zat bilýärdi. Aslynda, ol indi bilmek isleýän zadyndan köp zat bilýärdi. Ýöne, çalaja demini alyp we Seýdiniň günäni boýun almasynyň manysy hakda çuň pikire gidip, öňki ýerinde oturmagy dowam etdirdi. Ejem bilen Liji daýzam bu zatlary bilýärmikä? Bu zatlary kakam bilse näme diýerdi we näme ederdi? Munuň ýaly pikirlerden ýaňa Annanyň demi tutulan ýaly boldy. Liýa towuklara iým berip bolandan soň, towuk ketegiň gapysyny ýapmazyndan öň, onuň içindäki ýumurtgalary çöpledi. Deňinden howlynyň gyrasy bilen Meri Ruf ylgap geçip gidende, ol eýýäm öýe howlugyp barýardy. Ýoluň gyrasyndaky dükanda işlemek Seýdiniň gezegi diýip, Meri Ruf demini dürsedi. Men gaty erbet ýadadym. Nädip? Seýdi nirede? Men-ä ony sen bilýänsiň öýtýärdim, diýip, Meri Ruf jogap berdi. Liýa ertirden bäri Seýdini gözlemegem, onuň bilen gürleşmegem islemändi. Düýn agşam ýatjak bolanlarynda, Olaryň ikisem agyzlaryna suw alan ýalydylar. Seýdiniň bolmalysy ýaly hereket etmegi üçin, Hudaýa doga etmeli we garaşmaly. Kynçylyk döretjek bolmak we boljak zadyň aladasyny etmek nämä gerek? Ine, näme üçin Liýa dogany baradaky pikirini Iona Mast baradaky pikire öwren eken. Oňa kakasy bilen eden ajaýyp gürrüňi hakda ýazmagyň we onuň ýüreginiň ýumşandygyny gürrüň bermegiň wagty boldy. Häzir ol tokaýa, özüniň gowy görýän meýdançasyna, ražok agajynyň kölegesine gider-de, hiç kime hiç zat düşündirmez. Ýekeje bulut bolmadyk açyk mawy asmanyň astyndaky bu yssy günde nirä gitjegini hiç kime düşündirmez. Basgançakdan ylgap düşüp barýarka, tas özüni Anna baryp urupdy. Uýasynyň ýüzünde gan-pet ýokdy. Saňa näme boldy, meniň gowujam? diýip, Liýa sorady. Anna kellesini ýaýkady. Seýdi şu ýerde bir ýerdemi? Anna ejesiniň ýatýan otagy tarapy görkezdi. Ol ýerde. Seýdi Lidiýany sallançaga goýýan wagtynda, Liýa ýatylýan otagyň çalaja açyk duran gapysyna barypdy. Ol bu ýerde näme işleýär diýip, Liýa pyşyrdady. Menem şoňa haýran bolup durun diýip, Anna jogap berdi. Dogrusyny aýtsaň, pikirlenip görseň, ýagdaýlaryň gyzykly öwrümi, şeýle dälmi? Seýdi hiç hili mejbur edilmezden, Lidiýa seredip otyr. Ýöne bu nämäni aňlatýarka diýip, Liýa özüne sorag berdi. Men Seýdi bilen ýekeme-ýeke gürleşmek isleýärin diýip, Liýa Anna ýüzlendi. Anna ylalaşýan äheňde başyny atdy-da, aşak gitdi. Liýa entegem gözlerini, bäbejik Lidiýadan gözüni aýryp bilmän duran Seýdiniň ýanyna bardy. Doganym, diýip, Liýa onuň ýanynda durup gürledi. Seýdiniň ýüzünden ýaş akdy. Näme boldy? diýip, Liýa Seýdiniň tirseginden seresaplyk bilen tutup sorady. Seýdi beýan edip bolmajak hasrat bilen uklap ýatan Lidiýa seretdi-de, uludan demini alyp, derrew gabagyny galdyrdy. Ol özüne erk edip bilmedi. Agzy çalaja açykdy. Aşaky dodagy titreýärdi. Dogrymy aýtýaryn, Liýa, şu wagtyň dowamynda men halkyň öňünde toba etmegiň pikirini etdim, ýöne muny etmejegimi anyk görýärin. Başda Liýa hiç zat diýip bilmedi. Teddi öz gelen kararynda yrylmazak diýen ýalydy. Belki, birazajyk soňrak edersiň? Häzirlikçe bolsa, gaharlanma-da, karara gelme wagtyny yza süýşür. Aslynda men diňe bir duran ýerimi depeläp durun, wagty çekýärin. Sen nädip düşünmeýärsiň? Meni bu ýerde gowy ýaşamaga goýmazlar. Indi-hä, hiç haçanam, hiç haçan. Ah, Seýdi, hiç zat beýle bolmaýar. Sen entegem öz çagaňy küýseýärsiň. Ýöne ahyrsoňy hemme zat düzeler. Ine görersiň. Hany, bes et bu pikirleriňi. Hawa, hemme zat düzeler. Özem tizara. Sebäbi men bu ýerden gitýärin. Bu sözleri eşidende, Liýa özüni gaty erbet duýdy. Gitýärsiň? Ýöne, men tizara durmuşa çykýaryn ahyry. Sen meniň toýumda bolmaýarsyňmy? Dogrymy aýtýaryn, men gaty gynanýaryn. Liýa diýende, Seýdiniň gözlerinde ýene ýaş ýyldyrady. Hawa, sen nirä gitmekçi bolýarsyň? Seýdi gaýgy bilen eginlerini gysdy. Maňa indi tapawudy ýok. Nirä hem bolsa, bir ýere. Ýa-da pyýada giderin. Soň hem ýolda öten-geçen maşyny saklaryn. Bu sözlerden ýaňa Liýa gaty gorkdy. Bu juda howply. Ýöne men mundan artyk garaşyp biljek däl, diýip, Seýdi kellesini ýaýkady. Men şu ýerde ýaşaryn diýip pikir edipdim. Ýöne indi ýaşap biljek däl. Hiç hili güýç ýok. Nyýmin men hakda ruhy çopana gürrüň berenden soň, gullukçylar toba etmegi menden talap ederler. Men beýle etmekden ýüz öwrenimde bolsa, meni ýygnakdan kowarlar. Bu ýerde galmagyň indi manysy ýok. Bokurdagyna dykylan tegek gürlemäge päsgel berdi. Ýöne Liýa barybir zor bilen gürledi. Sen hatda ejem, kakam bilen hem gürleşjekkämi? Men olara näme diýeýin? Näme üçin gitýänimi aýdaýynmy? Nikasyz çaga dogurdym. Hudaýyň öňünde-de toba edip bilemok diýeýinmi? Seýdi, gözlerini ejesiniň agaç asgyçdan asylgy mawy reňkdäki baýramçylyk köýnegine aýlady. Men ýöne bir ýitip gitmeli. Liýa doganynyň bilinden gujaklady. Ýöne sen ýene bir iki gün garaşarsyň-a? Gaýgylanyp duran Seýdi eginlerini gysdy. Näme üçin? Seniň hemmelere we her bir adama meniň gitjegimi aýtmagyň üçinmi? Liýa kellesini ýaýkady. Men balyk kimin bolaryn. Seýdi bir sekuntlyk pikirlendi-de, soň hem şeýle diýdi. Bolýar diýip, ol uludan demini aldy-da, çykgynsyzlykda eginlerini aşak sallady. Seniň üçin men azajyk garaşjak. Saňa ynanmak bolýar. Liýa, saňa we Liz daýzama ynanýaryn. Ejem bilen kakama näme? Meniň pikirimçe, sen ene-ataňa. hem ynanyp bilersiň, şeýle dälmi? Belki, ýöne olar köne däbi saklaýarlar-da. Olar meniň ýüregimde nämäniň bardygyny hiç haçan hem düşünmezler. Entegem aşa tolgunyp duran Liýa çuň dem aldy. Ýöne sen hiç kime hiç zat aýtman, çykyp gaçyp gidibermersiň-ä? Seýdi garşy çykdy. Men hökman seniň bilen hoşlaşaryn. Hawa, söz berýärin. Liýa biygtyýar doganyny gujaklady. Seýdi bütin durky bilen titredi. Olar biri-birini bagryna basanlarynda, Seýdi ýuwaşja aglady. Men doganymyň ýanynda ýene näçe wagtlap bolarkam? Eger Seýdi bu ýerden gitse, ony ýygnakdan kowarlar. Ondan soň biz onuň bilen görşüp bilmeris. Belki-de, mydamalyk diýip, Liýa howsalaly pikir etdi. Gözýaşlaryny süpürenden we Liýanyň ýaňagyndan ogşandan soň, Seýdi ýoluň gyrasyndaky dükana gitdi. Onuň yzyndan seredip durka, Liýanyň Iona hat ýazma plany ýadyna düşdi. Ýaňyja ol Iona bilen paýlaşyp biläýjek gowy habaryna şatlanýardy. Ony tiz ara görşüp biljegine umyt etýändigi bilen begendirmekçidi. Hawa näme, Seýdi bilen bolan agyr gürrüňdeşlikden soň, Liýa birhili özüni Iona bilen gatnaşyklaryna we onuň öňündäki özüniň günäsizligine ynamsyzlyk duýdy. Ýöne onuň esasy aladasy geljekki adamsy bolmaly dälmi? Onuň ýüregi hem eli Iona Masta degişli. Ýöne görgüli Seýdi hiç zat bolmadyk ýaly, öz diýenini tutup, öňküleri ýaly bolup ýör. Gün geçdigiçe bu ýagdaý has köp göze ilýär. Duýgularyň bu bulaşyklygyny dogany döreden bolsa-da, Liýa özüniň beýle ýagdaýa düşmeginde näme üçindir özüni günäli duýýardy. Seýdi howlugyp öýden gaçyp gitmezlige söz berdi. Şeýlelikde, Liýada onuň bilen gürleşmäge wagty bar. Ah, eger Seýdini yrmak özüne başartmasa, onda, belki Lizi daýzasy synanyşyp görer. Muňa hem ynanmaýan bolsa-da, bu günki Seýdiniň gözlerinden okan aýgytlylygy Liýany gaty gorkuzdy. Agyr dem alandan soň, Liýa sandykdan býuwaryny almak üçin ýatýan otagyna ugrady. Soň hem Anna bilen Meri Rufuň dört aýak bolup, pol ýuwup oturan ýeri bolan aşhana howlukmaçlyk bilen bardy-da, duýdurdy. Gezelenç etmäge gitjek. Liýa töweregine-de seretmän, howla ylgap çykdy. Seýdiniň şu wagt alyjy bilen meşguldygy şol ýerden görünýärdi. Gut diýip, Liýa her kimiň, aýratynam, Seýdiniň iş bilen meşguldygyna begenip pikirlendi. Ol ammaryň ýanynda aty bägä goşup duran Lizi daýzasyny tapdy. Megi, Sýu Baýleriň öýüne üýşüp, konserwirleme bilen meşgullanmaga meniň bilen gitjekmi diýip, Lizi daýzasy ýylgyryp jogap berdi. Munuň ýaly dogana ýene näçe wada paýlamaly bolaryn? diýip, Liýa Seýdä balyk kimin bolmaga wada berenini ýada salyp pikir etdi. Men howludaky işleriň hemmesini etdim. Indi hem men boş. Şonuň üçin tokaýa hat ýazmaga gitjek bolýaryn, diýip, Liýa öz sesiniň eziji hem bulaşyk duýgularynyň üstüni açmajagyna umyt baglap gürledi. Lizi daýzasy howlugyp duran bolsa hem, Liýanyň howsalaly biynjalygyny duýmaga ýetişdi. Meniň tokaýdaky belliklerim bilen ýöre, eşidýärsiňmi? Men aňry barýan we bäri gaýtýan ýoly bilýärin, bu kyn däl. Sen muňa ynanmalymy? Alada etme diýip, Liýa oňa ýan bermedi. Men günortanlyk naharyndan öň gelerin. Aý bolýar-da. Lizi daýza soňa elini bulap, atyny sürdi-de, ýola düşdi. Ýöne Liýanyň göwnüne ol juda tiz ugran ýaly boldy. Liýa güýjünde baryny edip, başga zat hakda pikir etmeklige çalşyp, özüniň meýdançasyna tarap ýokara galyp gitdi. Indi, tomsuň ahyrynda, ertirlerine bir hepde mundan ozalkysyna garaňda, salkynrak bolup başlady. Duşenbe güni, 25-nji awgustda Meri Ruf bilen Annanyň mekdepde okuwy başlanýar. Ýöne bu gün olar öýüň daş-töweregini arassalamaly, ekinleri otamaly we agşama almaly pirog bişirmeli. Mundan başga-da, olar ejesine şetdalynyň we armydyň bol hasylyny konserwirlemäge kömek etmeli. Haty ýazyp, tokaýdan gaýdyp barandan soň, onuň özem GDM gatyrlara ot beren bolmagy mümkin bolsa-da, kakasyna kömek etmeli bolýar. Bu ýerdäki tokaýlardan gorkmalydygyny aýdanda, Lizi daýzasy mamlady. Sebäbi Liýa agaçlaryň çapylan meýdanyndan we tokaýyň gür ýerinden geçmelidi. Birden betbagtçylygy öňden duýma duýgusy onuň üstüne indi. Ýöne munuň öz gaýgyly keýpiniň ýüze çykmasy bolan bolmagy hem mümkindi. Ol gözleşdirdi-de, Hä, anha, ol ýerde daýzasynyň. Belligi duran birinji agaç, ýol bellikleri agaçlar bilen örtülen oýlugrak ýerlerden alyp gitdi. Onuň ahyrynda demirgazyk tarapyndaky kiçiräjik depede aňrybaş gözel görnüş göründi. Inli lenta meňzeş mawy asman tokaýyň gyrasy bilen goşulyp durdy. Bu ýerde Liýa doly ýekelikdedi. Töwerekde ýekeje-de janly-jandar ýokdy. Ol ražok agajyna ýaplanyp, Seýdi bilen baglanyşykly bolan howsalaly duýgyny bir gyrada goýmak isledi. Kakasynyň Ogaýa gitmäge beren ak patasynda ünsüňi jemlemäniň wagty boldy. Şeýle garaşylmadyk ak pata hakda pikir etmeli. Kim beýle bolar diýip pikir edipdi. Aňyrsyna-bärsine göz ýetmeýän bu tokaýda Liýa öz-özünden gorkup, o ýere, bu ýere siňýän kiçijik haýwanjyklar ýaly duýýardy. Aslynda, ol Hudaýyň nazarynda guşuň çagasy kimin dälmidi? Kiçijik saýraýan guşjagaz, soýka, tokaý guşy ýa-da adaty serçe kimindi. Kakasynyň Mukaddes Kitabynda ýazylanlara laýyklykda, Hudaý bir wagtyň özünde hemme ýerde bardy. Ol ýöne bir hemme ýerde bolýan Hudaý bolman, eýsem, hemme zady bilýän we akyldar Hudaý. Ol Liýanyň ýüregini görýärmikä? Ol ony nämäniň biynjalyk etýänini bilýärmikä? Ol Seýdiniň betbagtlygynam bilýärmikä? Liýa ikinji bellikli agajy, soň üçünjini gözledi. Sag bolsun Lizi daýzasy, bellikleriň hemmesi ýerinde. Liýa howlukdy. Şonuň üçin hem arzyly meýdançasyna tiz barjak bolup, täsin daşjagazlara we tokaý güllerine ünsüni bölmedi. Ahyrsoňy, Liýa arzyly agajyny gördi. Bu depesi ýaýraň bolup duran agaç ony özüniň ýaşyl, ýöne eýýäm sary reňke öwrülip başlan penasynyň astynda çagyrýan ýalydy. Bu ugry gözlerine siňdirjek bolup, Liýa tokaýyň bol atyr ysyndan dolup duran ajaýyp howadan dem alyp, bir salymlyk saklandy. Ýokarda, tokaýyň saýasy astynda belkajyklar iki ýana ylgaşýardylar. Balarylary şire ýygnap, ýörüşlerine güwldeşýärdiler. Liýa Ionanyň hatlarynda suratlandyran Millersburgyny ýada saldy. Soň hem ony özüniň göresi geldi. Iona Kilbak Krik derýasy Derýanyň aşagyndan akyp geçýän jülgesi, onuň şäheriň çetinde köşeşýänçä, daşlara degip köpükleýän arassa suwy hakda ýazypdy. Ionanyň sözleri şol ýerdäki okrugyň tanyş görnüşlerinde, mysal üçin, Berliniň golaýyndaky şweýsar peýniri gaýnadylýan jaýyň we Millesburgdaky gadymy wiktorian stilindäki jaýyň hakyky köşgüň görnüşinde Lidiýanyň kalbynda janlandy. Iona baý daş bezegler bilen bezelen we beýik minarasynda üýtgeşik sagat asylan kaşaň kazyýet binasynyň garşysynda ýerleşýän gadymy dükan hakda gürrüň beripdi. Şol taryhy binalaryň töweregini timarlanan gül meýdançajyklary gurşap alýardy. Ol ýere garaňky aralaşanda, elleri gaýmakly, doňdurmaly aşyk-magşuklar oturmaga gelýärler. Megerem, Liýa Ogaýa baranda, Iona ony şol ýere alyp barar. Ah, şol wagta çenli ganatly wagt uçup geçäýsedi, tizräk uçaýsady! Liýa Iona bilen umumy bolan geljegi babatda etýän tamalary hakda hat ýazyp başlady. Bu göze görnüp duran setirlere öwrülen ýüregini aşygyna dökmek bolupdy. Ol Ogaýa barjagyna we Ionanyň öňden bäri edip gelýän arzuwyny amala aşyrmaga kömek etýän potratçy, agaç ussasy Dawut Millenger, şeýle hem onuň aýaly we bütin maşgalasy bilen tanyşjagyna hakykatdan hem şatdygyny ýazdy. Liýa Ionadan özleriniň dul galan ejesi Ettiň öýünde ýaşamaga çagyrylandygy üçin olara minnetdarlyk bildirmegi we şol syrkaw aýala güýjüniň ýetýän kömeginiň şatlyk bilen berjekdigini aýtmagy haýyş etdi. Biz toýumyzyň öň ýanynda wagtymyzy nähili ajaýyp geçireris, Iona! Seniň şeýle söýgi bilen gürrüňini etýän Millesburgy episkopyň şahsyýeti we taglymaty mende gyzyklandyrdy. Ionanyň soňky hatynda Mukaddes Ýazgydan özi bilen paýlaşan ýeri hakda pikir edende, Liýa ýene Seýdi hakda pikirlenmän bilmedi. Onuň dogany, dogrudanam, özüniň Indýuşin depesinden gaçmagy özüne gowulyk getirer diýip pikir etýärmikä? Birden Liýanyň kellesinde şeýle gorkunç pikir peýda boldy. Ol biygtyýar gygyryp goýberdi. Özem şeýle bir gaty gygyrdy welin, onuň golaýyndaky burundyk öler ýaly gorkdy. Ogaýadaky ýepiskop özüniň janyny halas ediji taglymaty bilen aklyndan azaşan Seýdä kömek edip bilmezmikä? Eger Iona ynansaň, ol adam Täze Ähit ýazgylaryny. aňry ýany bilen gowy bilýär. Onuň ýaly adama amişleriň arasynda juda seýrek duşmak bolýar. Seýdiniň adatdan daşary ýuka hem duýgur kalby hakda oýlananda, Liýany şübheler paralady. Ol öz doganynyň mähriban öýünden üzňelikde gün görüp biljegine ynanmaýardy. Elbetde, Seýdi tekepbir hem diýen etmezekdi. Ýöne Liýa ony ynjytmaklarynyň ýa-da gowşaklygyndan peýdalanmaklarynyň mümkindiginden gorkýardy. Has beterem, indi hiç haçan hakykat ýoluna düşmejek bolup, özüni Englişer dünýäsine çekmelerine rugsat eder. Liýa sandyraýan elini ýüreginiň üstünde goýup, çalaja dem aldy. Men Seýdä Ogaýada ýaşamaga mümkinçilik bersemmikäm? Liýanyň gözlerine ýaş aýlandy. Ýöne bu pikir onuň ýüregine eýýäm giripdi. Bu gözüň aýdyňlaşmasynda Hudaýyň erki ýokmyka? diýip, ol özünden sorady. Men näme etsemkäm? Liýa özüne we Iona arzuw eden zady bilen Seýd üçin beýik ak pata bolup biljek zadyň arasynda iki bölünere gelip, kellesini döwmegi dowam etdirdi. Iona Seýdä dostluk kömegini ederdi. Oňa Seýdiniň jenaýaty, toba etmäge garşylyk bildirip, kejirlik etýäni baradaky jikme-jikleri bilmek hökman däl. Ol diňe bir zady bilmeli, Seýdi hiç bolmanda wagtlaýynça ýagdaýlaryň üýtgemegine juda mätäç. Iona hasyl ýygnamaga gelende, Seýdiniň öýüne getirip biler. Şol wagta çenli ol toba etmäge taýar bolar diýip pikirlenmek gerek. Gysga wagtlaýyn gitmegi Seýdin Amiş ýygnagyndan wagtlaýyn çykarylmagynyň mümkinligi bilen baglanyşykly bolan gynamalardan halas eder. Ýöne bu ýolda ýene bir päsgelçilik bardy. Seýdiniň gitmeginiň Hudaýyň nazaryndan-da, ýygnagyň nazaryndan-da dogry bolup çykjagyna ene-atasyny ynandyrmak gerek. Mähriban ejesi iň uly päsgelçilik bolar. Seýdiniň gitmegi ony gaty erbet gynandyrar. Bu şübhesizdi. Başga bir tarapdan, kakasyna atyzda işlemek aňsat bolar. Onuň ýanynda Liýa toýuna çenli bolup, oňa kömek etýär ahyry. Şeýle-de bolsa, Seýdiniň näme sebäpden bir ýere gitme kararyna gelendigini bilmegi ol elbetde islär. Bu ýerde mümkin bolan ýene bir kynçylygyň gizlenmegi ahmal. Ýöne Liýa Hudaýa bil baglap bilýärdi, sebäbi ol köp pikir etdigiçe-de, bu pikiri öz ýüregine Hudaýdan başga hiç kimiň salmandygyna köp ynamly bolýardy. Ähli dereler, goý, beýgeldilsin, goý, ähli daglar we depeler peseldilsin, Goý, nätekiz ýerler tekizlensin, beýikli-pesli ýerler düzlüge öwrülsin. Öz gelen kararynda üýtgewsiz bolan Liýa Iona ýazyp başlan hatyny ýyrtdy. Ilki iki bölek, soň hem dört bölek, ondan soň bolsa bir topbak kagyz bölegi emele gelýänçä ýyrtdy. Ol bölejikler öz ýanyndaky näzijek otlaryň üstünde ýatyrdy. Şonuň üçin ol olary söýgi bilen sypalap aglady. Iona ikinji gezek otrisatel jogap alýar. Birden ýel turdy-da, hatyň böleklerini pytratdy. Liýa bolsa, olary tutmaga ýetişmedi. Kagyz bölejikleriniň ak baýdajyklar ýaly bolup, moh bilen örtülen agaçdan agaja we şahalara uçup geçişini synlap durşuna, ol özüni güýçden gaçan ýaly duýdy. Öz guluňa paýhasly ýürek sowgat ber diýip, Liýa Iona üçin dileg etdi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, ol Iona akyldarlyk bermäge ukyply bolan Rebbe bil baglaýardy. On dördünji bap. Ida özüniň nahar bişirmesini tamamlanda, sagat takmynan on ikiň ýarydy. Bu gün ol günortanlyk naharyna göle etinden dolama, üstüne noýba kösüginiň ýagy guýlan peýnirli unaş we gyssagarada witaminli işdäaçar edipdi. Ol gyzgyn nahar sowamanka, Ybraýymy we gyzlary çagyryp, stoluň başynda oturmak isledi. Seýdiniň dükanda nobatçylyk etýäni, Diýýäni bolsa, ertir bilen bir ýere gidendigi üçin, Ida Meri Rufa nahara çagyrýan gongy bir-iki gezek kakyp, tutuş maşgalany ýygnamagy buýurdy. Gong kakylyp çalynýan saz guraly. Bum-bum! Gong gaty ýaňlandy. Şonuň üçin Ybraýym ony eşidende, şo bada elini ýuwmaga ugrady. Liýa nirede diýip, Ida ondan sorady. Sen onuň öýde ýokdugyny aýtjak bolýarsyňmy? diýip, ellerini sabynlap durşuna, egniniň üstünden seredip sorady. Eýsem, ol seniň ýanyňda dälmidi? Anna, senem ony görmediňmi? Soňky gezek men Liýany şu ýerde gördüm, diýip, Anna jogap berdi. Onuň elinde gijijek uýasy bardy. Lidiýa uzak wagtlap ýatandan soň, şu wagtjyk oýanypdy. Indi bolsa, giňden açylan gözleri bilen enekesine seredip ýatyrdy. Ýöne, bu birnäçe sagat mundan ozal bolupdy. Soň ol Liza daýzam bilen gürleşdi diýip, Meri Ruf söze goşuldy. Lizi Metti Sýu Baýleriň öýüne gitmezinden öňmi? Hawa, takmynan şol wagt. Meri Ruf stoluň üstüne gyzgyn gazanyň aşagyna goşulýan esbaby goýdy. Eger şeýle bolsa, onda Liýa Lizi daýzasy bilen gidendir. Soňky sözleri Ida gulagynyň deňinden geçirip goýberdi. Lizi beýle zat ederden akyllydy. Mundan başga-da, Liýany üýşüp konserwirleme bilen, onda-da Gedeon Piçiniň mamasy hem babasynyň öýünde konserwirleme bilen gyzyklandyrmaga synanyşmagyň şowsuz boljakdygy hakda Ida pikir etdi. Şonuň üçin onuň Lizi bilen gidendigi gümanady. Soňky döwürlerde Liýanyň işdäsiniň peselendigini Ida az görmändi. Ony gaýgy horlaýarmyka? Ol şonuň üçin günortanlyk naharyna gelmedimikä? diýip, Ida özünden sorady. Hiç kime hiç zat aýtman gitmeklik, bu Liýanyň etjek zady däl diýip, Anna Lidiýany ejesine berip durşuna aýtdy. Bolýar-la, pal atmaň, ine diýmän geler diýip, Ybraýym maşgalada umyt döretdi. Ýöne naharyň ahyryna çenli Liýa gelmedi. Liýany gözlemäge gyzlaryň birini goýberelimi diýip, Ida tolgunyp başlanda aýtdy. Ybraýym sakgalyny sypalap, gözlerini süzdi. Belki, ol piçilere ada bilen gürrüňleşmek üçin gidendir-dä? Olarda naharlanmaga galandyr. Bu boljak zat däl diýip, Ida pikir etdi. Iona Mastyň gelinligine Gedeon piçä artykmaç duş gelmek nämä gerek? Ybraýym bolmajak zady aýtýar. Özem şeýle däldigini bilýär. Nahardan soň minnetdarlyk bildirmek üçin hemmesi başlaryny egip, doga-dileg etdiler. Ýöne Ida gökdäki atasyndan başga zady, Liýany goramagy, ylaýta-da, eger ol tokaýa giden bolsa, goramagy diledi. Hudaýym, Liýa ol ýerde ýeke bolmaly däldir. Öýüne gaýdanda, Liýa nädogry ugurdan ýöräp, ýoluny ýitirdi. Bu gezek ol tikenli şahalaryň diri haýatlarynyň içinden geçip, daşly tümmeklerden ýokary galdy. Niredendir bir ýerde maslygyň ysy gelýärdi. Aljyraňňylyga düşen Liýa başyny ýaýkady. Ine, nähili azaşdym. Tokaýda özümi ynamly duýardygymy aýdyp, Liza daýzamyň öňünde öwündimem. Eger muny kakam biläýse näme diýer? Ýöne gyzynyň şu wagtky kynçylyklary hakda kakasy pikirem edenokdy. Ybraýym Liýa tokaýa gidendirem öýdenokdy. Muny maşgalasyndakylaryň hiçisem bilmeýärdi. Näme üçin men muny Liza daýzamdan başga hiç kime aýtmadymkam? diýip, Liýa pikir etdi. Liýa näçe köp azaşdygyça-da, günüň ýagtysy şonça-da azaldy. Gün indi ýer bilen asmanyň arasyndaky az boluşly päsgelçilikleriň arasyndan, äpet agaçlaryň çyrmaşan şahalaryndan örülen basyrmadan geçenokdy. Agşama golaý, Ida howsalaly pikirler sebäpli erkini ýitiripdi. Ybraýym işi bilen gidipdi. Idanyň özi bolsa, Liýany gözläp başlamaga çykyp bilmedi. Ol bili agyrýan kakasyny ýa-da ekizleriň birini Liýanyň yzyndan goýbermegiň pikirinem edip bilmedi. Liza uýasy hem öýünde ýokdy. Öýde diňe Seýdi galypdy. Ýöne ony tokaýa, ýeke goýbermäge Ida gorkdy. Entek Remsprigiň wagty gelmändi. Seýdi mydama-da salykasyz pikirler etmezden, öýdeçil gyzdy. Ine näme üçin Ida onuň ýüregini tabynlyga çagyrma umydyny ýitirmeýän eken. Eger Idanyň günäsi bilen gyzlarynyň ikisem gorkunç tokaýda azaşsa, Munuň soňy gowulyk bolmajakdy. Mallaryň howlusy bilen aşhananyň arasynda iki taýa aýlanyp ýörşüne, ol birden atyzyň içi bilen gelýän Gedi gördi. Gedeon diýip, ol demirçiniň ogluny çagyrdy. Ged hem şo bada onuň ýanyna ylgap gaýtdy. Ida oňa Liýanyň ertirki gidendigini, hatda günortanlyk naharyna hem gelmändigini habar berende, ol yza täsin gitdi. Doňan ýaly boldy. Ýüzi-de solgun kül reňke öwrüldi. Birazrak pursatdan soň, ol birden özüne gelip, janlanan ýaly boldy. Ine, näme, men Liýanyň yzyndan gitjek, ýanyma Kingi-de aljak, diýdi-de, ol nemes owçarkasyna sykylyk atdy. Idanyň şatlygynyň çägi bolmady. G-de bil baglamak bolýardy. Ol Idanyň gyzyny hökman, sag-aman öýüne alyp geler. Kim şeýle etmese-de, G hökman eder. Ida munuň üçin umyt bilen doga-dileg etdi. Açyk sary poçta kagyzyň birnäçe bölüklerini görende, Get Liýanyň şu ýerlerde bir ýerde, tokaýyň içindedigini düşündi. Kagyz bölekleriniň bir-ikisini ýerden galdyranda, ol, Gadyrdan Iona diýen sözi okady. Hawa, bu Liýanyň haty. Get Liýa bilen sekizinji synpa çenli bile gatnapdy. Şonuň üçin onuň hatyny beýlekileriň islendiginiň hatyndan tapawutlandyryp bilýärdi. Dogrusyny aýtsak, ol hatda bu takyk, ýakymly ýazylan hata-da aşyk bolupdy. Get Liýa mekdep ýyllaryndan aşyk bolupdy. Ýöne Ybraýymyň gyzy Liýanyň başga biri bilen däl-de, özi bilen nika baglary arkaly ömürlik baglanyşjak ajaýyp wagty hakda arzuw etmäge özüne ýol bermän, özüne erk etjek bolup, ýüregine gan üýpdi. Liýa Indýuşin depesindäki ýygnakda iň owadan gyzdy. Käwagt Get özüne başga ýygnakdan gyz tapmak isleýärdi. Ýöne şol wagt hem onuň kalbynda diňe Liýa ýaşaýardy. Ol Liýanyň mähribanlygy hakda aýtmanda, munuň ýaly mylaýym hem owadan gyzy tapyp bilmerin diýip pikir etýärdi. Liýanyň iti tokaýyň jümmüşinde eýesiniň yzyny tapmak isleýän ýaly bolup, ýeri ysgady. Ýöne ol her neneň akylly bolsa-da, oňa yz tapmagy öwretmändiler. Şeýle-de bolsa, Get, Kingiň öz ýanyndadygyna şatdy. Get Liýanyň hatynyň böleklerini görende, özüni birhili duýdy. Haty ýyrtan bolsa, ol nämedir bir zada ynanmagyna bes etdimikä? Get bu pikiri inkär etdi. Liýa özüniň näme isleýändigini gaty gowy bilýär we muny mydama-da bilýärdi. Get Liýa bilen çagalykdan bäri dostlaşyp gelýärdi. Ýöne indi Liýanyň iň gowy dosty Iona mast bolupdy. Ol onuň öýüne bir dosty bolmakdan ötüşipdi. Şonuň üçin indi olaryň gatnaşyklary ikitaraplaýyn häsiýete eýe bolupdy. Muňa nädip şübhelenjek? Ýöne indi Liýanyň hatynyň böleklerini görende, Get barybir şübhelendi. Get aýalaryny agzyna tutup, gaty ses bilen Liýanyň adyny tutup gygyryp başlady. Ol Liýanyň ýagdaýy gowudyr, ýaralanan däldir, gorkan däldir diýip umyt etdi. Bu tokaý hakda nähili gorkunç wakalary eşidýärsiň. Umuman, gyza bu ýerde bolmak bolmaýar. Ylaýta-da, agşamara, iňrigiň garalmagyna bir sagatdan-da az wagt galdy. Onuň Ybraýymdan, kakasynyň ýakyn dostundan eşidişine görä, bir gije şu tokaýda Lizi Brenmana bir erbet zat bolanmyş. Şol wagt Liziniň ýabany Runspring döwri eken. Netijede, Lizi birhili ýagdaýa düşüpdir. Ýa-da ol nikasyz çaga dogrupdyr. Ýa-da umuman, wakalar şu ugurda bolupdyr. Şol wagt Liziniň hasratyny azajyk adam bilipdir. Munuň özem öz-özünden bir gudrat bolupdyr. Ine, näme üçin ýepiskop Bontrager bu işi ýapmagy, özem tizräk ýapmagy buýruk beren eken. Şeýle-de bolsa, soňky döwürlerde dyngysyz hysyrdap ýören get ýaşlaryň, aýratynam, gyzlaryň arasynda Induşin depesindäki aňyrsyna-bärsine göz ýetmeýän tokaýlar hakda howsalaly gürrüňleriň edilýändigini haýran galmak bilen eşidip başlapdy. Ýyllaryň geçmegi bilen Lizi Breýnemanyň syry ýuwaş-ýuwaşdan açylyp başlaýan ýaly bolup görünýärdi. Liýanyň bu garaňky myş-myşlar hakda bilmeýän bolmagy mümkin, ýöne onuň näme üçin bilmeýändigine Get düşünip bilmeýärdi. Ol Liziniň ýegeni ahyry. Ybraýymyň gyzlary hiç hili gybat eşitmedimikäler? Ýöne Ybraýymyň gyzlaryny hakykatdan goramalydygy düşnükli zatdy. Aslynda, ol ýakyn adamynyň geçmişi hakda ýürege düşgünç gynanyp ýörmeli däl. Ylaýta-da, ol günälere toba edilendigi anyk belli. Geýt ahyrsoňy Liýany gözläp tapanda, ol birnäçe sagatlap, belki, ondan-da köp tokaýyň içinde azaşyp ýörüpdir. Liýa onuň öňünde ýeke ýykylyp ýatan dubuň üstünde oturan görnüşde peýda boldy. Ýüzi gaýgyly hem gussaly we gözlerinde çykgynsyzlyk bolan näzijek gyz, Men seniň adyňy tutup gygyrdym. Eşitdiňmi? diýip, Liýa Gedi görende sorady. Seniň awuňa we Kingiň üýren sesine jogap berdim. Ah, seniň meni tapanyňa örän şat. Ged Liýa tarap howlukmaç ädimledi. Elbetde, eşitdim. Özem gaty gowy eşitdim. Seniňem büs-bütin gowudygyňa menem şat. Men gaty ýadadym. Ine, gep nämede? Bu ýerde azaşyp eýýäm birnäçe sagatdan bäri aýlanyp ýörün. Eýýäm sagadym näçe bolanyny bilýärsiňmi diýip, Geýt ýapraklaryň üstünde dyza çöküp sorady. Günortanlyk nahary wagty bireýýäm geçdi. Geýdiň Liýany bilşine görä, ol elbetde, gaty gorkan hem aç bolsa-da, şu wagt batyrlandy. Üstesine-de, gözlerinde ýaş doňup durdy. Gediň onuň ýanyna juda ýakyn barmazlyk karary nirä ýitip gitdikä? Ybraýymyň gyzy Liýa hakda gürrüň edilende, munuň näme üçindigine özi-de düşünmeýän bolsa, hem. Gediň ýüregi şo bada ereýärdi. Eger sen ýöräp bilmeseň, men seni göteribem äkidip bilerin. Ýok-la, özüm gidip bilýärin diýip pikir etýärin. Liýa oňa seredip ýylgyrdy. Soň hem dyzynda duran Býuwara seretdi. Seniň öýüňdäkiler gaty erbet gorkup otyrlar. Liýa, bize howlukmak gerek diýip, Geýt peýda bolan mümkinçiligi boýun almak islemese-de, juda köp begenip aýtdy. Men bu ýerde azaşanymda, nirä gitýänimi Lizi daýzamdan başga hiç kime aýtman, akmak hereket edenime düşündim diýip, ol Gede soragly nazary bilen seredip dymdy. Ol entek Graskoper jülgesinden dolanyp gelen däldir. Maňa belli bolşuna görä-hä, oňaýsyz ümsümlik aralaşdy. Bu ümsümligi bozmak üçin, Geýt itiň ýüzüni öz ýüzüne gysdy-da, Seniň itiň gaty gowy dost. Oňa yz almagy öwretmediler, ýöne ol barybir seni nireden gözlemelidigini bilýän ýaly boldy. Megerem, ol meni ammarymyzyň ysy boýunça tapan bolsa gerek, diýip, Liýa jogap berdi-de, gaty güldi. Muňa Gediň ýüregi diňe şatlandy. Ol nämedir bir zada umyt baglap bilerdimi? King Liýanyň ýanyna ylgap gelip, onuň ýüzüni ýalap başlady. Liýa hem dyza çöküp oturdy-da, onuň bilen, edil maşgala agzasynyň biri ýaly gepleşdi. Soň ol gözlerini Gede dikdi. Men saňa şeýle minnetdar diýip, Liýa öňküsi ýaly ýylgyryp durşuna aýtdy. Seniň itiň-de, bu seniň itiň, ýatdan çykarma. Geýt Liýanyň gözleriniň ýalpyldysyndan ýaňa jadylanan ýaly boldy. Ýok, men ol hakda arzuw etmeli däldirin. Ol tizara başga biriniň aýaly bolmaly ahyry, diýip, Geýt çuň duýgularyny gizläp pikir etdi. Onuň Liýanyň gülüp duranyny göreni besdir. Hudaýa şükür, Liýa tapyldy. Seýdi kakasynyň, ejesiniň Ion babasynyň we ekiztaý uýalarynyň howluda durup, tokaý tarapa gözlerini dikip seredip duruşlaryny synlady. Eger men ýitsem, olar şeýle başagaýlyk tuzurarlarmyka? diýen pikir onuň kellesine gelip gitdi. Kakasynyň aktam bolan ýüzünde ýazylan çuň gorky köp zady gürrüň berýärdi. Sen Gedony gözlemäge haçan iberdiň? diýip, ol Idadan, edil agyrsyny köşeşdirýän ýaly, çep gapdalyny tutup durşuna sorady. Bir sagatdan gowrak mundan ozal, diýip, ejesi Lidiýany bir elinden beýleki eline geçirdi. Oňa tokaýda näme gerek bolduka? diýip, Seýdi gürledi. Aý, gyzym, diýip, kakasy onuň ýanyna baryp, ýanynda durdy. Soň ol şlýapasyny gözüne tarap süýşürip, sesini peseltdi. Seniň özüň ýüz esse paýhassyz işlerem etdiň diýip, ol diňe gyzy eşder ýaly edip pyşyrdady. Kakasynyň eden belliginden ýaňa Seýdiniň demi tutulan ýaly boldy. Ol kakasyna hiç zat diýip jogap bermedi. Wah, şu ýerden gaçyp, özem tizräk gaçyp bolanok-da. Hemmeler biri-biriniň yzyndan sowuk bir zat içmek üçin öýe gidenlerinde, Seýdi şol ýerde galdy. Sebäbi kakasy oňa tokaýa seredip durmagy, Liýany ýa-da Gedi, tapawudy ýok, haýsy hem bolsa birini görse, tizräk habar bermegi buýrupdy. Seýdi ýüzüni öýüne tarap öwrüp, aýakýalaňaç daraklygyna galyp durşuna, torly gapynyň arasyndan ejesiniň uly aşhanasynyň içindäki adam şekillerine seretdi. Hemmeleriň eýýäm ol ýerde buzly suwa güýmenendiklerine göz ýetirip, hajathana tarap ylgap gitdi. Ol saklandy. Bu ýerden öýüni gowy görüp bolýardy. Soňra özüniň gaçanynyň bilinip-bilinmändigini barlajak bolup, gumak ýol bilen tokaýa tarap ylgady. Demi-demine ýetişmän durşuna, ol Liza daýzasynyň bakjasyny we gül ekilen ýerleriniň daşyny gurşap duran köne daş diwaryň ýanynda bir pursatlyk saklandy. Bu ýere dodakda çalynýan garmonikanyň sesi we göçgünli gülki sesleri eşidilýärdi. Soň Seýdi Get bilen Liýany we olaryň yzlaryndan ylgap gelýän Kingi gördi. Daşyndan göräýmäge gaýgysyz-gamsyz görünýän olar bile depäniň egdinden düşüp gelýärdiler. Uýasy bilen demirçiniň ogluny bile görende, Seýdi öz gözlerine ynanmady. Ol olary şu wagtky boluşlarynda görmeklige garaşmandy. Ylaýta-da, birnäçe aýdan, belki hepdeden Iona Marsda durmuşa çykjak bolup ýören Liýadan garyşmandy. Barybir bular şolardy. Liýa bilen Get, olar el tutuşyp, gülşüp hem biri-biri bilen gürleşip gelýärdiler. Olar edil biri-biriniň ýanynda bolmak özlerine juda ýaraýan ýaly bolup göründi. Özüni Liýa-da, Get-de görmez ýaly, Seýdi ösgün edilip gurlan haýadyň aňyrsynda gizlenmeli boldy. On bäşinji bap. Tutuş maşgala Liýa bilen Gediň daşyny üýşdi. Ýöne üns merkezinde barybir Liýa boldy. Ýitipdi, tapyldy, diýip kakasy aýtdy. Onuň gözleri şatlykly uçganaklady. Onuň ýanynda başyny atyp, şatlykdan ýaňa durky bilen titräp, ejesi durdy. Seýdi nirä gitdi diýip, Meri Rufuň ýanynda duran Anna bu gezek beýleki doganynyň ýoklugyny görüp sorady. Men ony ýaňyja şu ýerde gördüm. Belki, ol ýere gidendir? Meri Ruf hajathana tarap seretdi. Anna asla beýle pikir etmedi, ýöne sesini çykarmady. Seýdiden ünsüni Liýa geçirip, ol beýlekileriň hemmesi bilen bilelikde oňa uzak wagtlap, ýitip gideni üçin käýäp we eýýäm näçinji gezek Gede özleriniň doganyny öýüne sag-aman getireni üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemmeler öýe tarap ýöränlerinde, kakasy Liýanyň ýanynda ýöredi. Ol edil islendik pursatda tutmaga we öýe ýetmäge taýýar bolup duran ýaly, gyzynyň bilinden elini azajyk uzagrakda tutup, ony öýüne alyp gitdi. Aşhana baranlarynda, ejesi Liýa kakasynyň kürsüsinde oturmaga mejbur etdi-de, oňa täzeje taýýarlanylan limonady guýdy. Soň ony hemmelere hödür etdi. Bu wagtyň dowamynda Ged kä üşetdi, kä gyzdy. Şonuň üçin Anna munuň nämäni aňlatýandygyny özünden sorady. Onuň giňden açylan gara gözleri Gediň Liýa şeýle mylakatly, mundan başga-da, mylaýym garaýşyny nebsewürlik bilen synlady. Ä-hä, ine, näme üçin kakam Liýa hut Gedeon Piçini teklip etýän eken. Bu ýigit nähili alçak hem ünsli eken. Ýöne Liýa öz ýüregini Gede sowgat etmäge näme päsgel berýär? Ionanyň öz ünsüni ilki çekeni üçinmikä? Şu wagt Ged özüni Liýanyň gözläp tapyşyny ýatlap başlady. Hemmesini King etdi. Ol edil hakyky aw iti ýaly bolup yz aldy. Goýsana, seni Liýanyň ýanyna Kingiň alyp barmandygyny biziň hemmämizem bilýäris ahyry, diýip, kakasy itiňem hemmeler ýaly Liýany gowy görýändigini gaty gowy düşünip, güldi. Ýöne Ged hassa, diýip, Anna belledi. Agşam Seýdiniň bir ýere ýitirim bolandygyny hasaba almasaň, hemme zat ýerbe-ýer bolan ýaly boldy. Anna Liýanyň taryhynyň Seýdide gaýtalanmajagyny umyt baglady. Kimiň munuň ýaly zady ýene bir gezek göresi geler? Hemmeler öýde bolanda we ygtybarly gorag astynda bolanda, nähili gowy, kalbyň asuda bolar. Ýaňyja-da nähili gorkup otyrdyk. Liýanyň gaýdyp gelenine birnäçe sagat geçenden soň, aşhana depeden düşüp gelen Lizi daýzasy bilen Seýdi geldi. Geýt demirçi öýüne gitdi. Maşgalada-da hemme zat adata öwrülen ritmdaki akym bilentdi. Ýöne agşamlyk naharyny adatdakydan giç äberdiler. Liýa öýünde bolmak nähili ýakymlydy. Ol ejesine we ekizlere nahar taýýarlamaga höwes bilen kömek etdi we nobat boýunça Liza seretdi. Tokaýda onuň öňünde aňsat bolmadyk saýlaw durdy. Ol hem öz saýlawyny etdi. Ýöne indi onuň öňki şatlygy gaýyp boldy. Ogaýo bir aýlyk gidip dynç almaklyk, gynansak-da, ýatyrylýar. Ýöne ony bir zat köşeşdirdi. Bu karar Seýdi üçin ajaýyp çykalga bolar. Pursatdan peýdalanyp, Liýa Seýdiden özleriniň ýatýan otagyna barmagyny haýyş etdi. Doganlar ýeke galanlarynda, ol Seýdä Ionanyň çakylygy we kakasynyň garyşylmadyk karary hakda gürrüň berdi. Kakam meniň Millersburga gitmegime ak pata berdi diýip, ol dymdy. Ýöne, indi men gowusy öýde galaýyn, hiç ýere gitmäýin diýip pikir etýärin. Meniň deregime näme üçin sen gitmeli dälmişiň? Şol wagt Seýdi agzyny açyp we gözlerini petredip, Liýa çiňňerilip seretdi. Sen öz ýeriňe meniň gitmegimi isleýärsiňmi? Hawa, sen Millenger garry enäniň öýünde ýaşarsyň. Olarda myhmançylykda bolmak saňa örän peýdaly bolar. Sen özüňiň Iona bilen geçirjek bolýan wagtyňy pida etjek bolýarsyňmy? Indi Liýa howlukman, hemme zady jikme-jik gürrüň berip, öz pikiriçe has wajyp bolan zady aýratyn belläp gürrüň berdi. Ol ýerdäki ýepiskop saňa kömek eder. Seýdi, sen näme dogrudanam, bu gowy pikirdir diýip, pikir etýärsiňmi diýip, Seýdi ýerinden turdy-da, otagyň içine aýlandy. Soň hem gaýdyp geldi-de, Liýanyň ýüzüne siňe seretdi. Sen, dogrudanam, kakam meni seniň deregiňe iberer diýip pikir etýärsiňmi? Liýanyň ýüregi gyýyldy. Kakama bir peýda, men ýene birazrak wagtlap galýaryn-da, oňa kömek etýärin. Dogrymy aýtsam, men bir gezek eýýäm Ogaýa gitjek boldum diýip, Seýdi bir-iki sekunt dymdy. Soň hem dowam etdirdi. Maňa bu pikiri Liza daýzam berdi. Baharda ol maňa bir gezek awtobusda gitmäge pul berjegini aýtdy. Seýdiniň sesi kesildi. Liýa awçylaryň öýünde daýzasy bilen eden gürrüňini ýadyna saldy. Bu has gowy. Bu diýseň ajaýyp pikir. Wagt derrew geçer, senem öýe gaýdyp gelersiň. Ionanyň gürrüň beren Millsburgly ýepiskopy Mukaddes Ýazgynyň bilermeni hakda gürrüň edende, Liýa ruhlandy. Şeýlelikde, sen bu hakda näme pikir etýärsiň? Seýdi başyny atdy. Näme üçin gitmeli dälmişin? Men Millersburgdaky ýygnaga barmaga garşy däl. Seýdiniň ýüregini hakykat nurunyň ýagtyldany Liýany haýran galdyrdy. Ýöne ene-atasy olaryň planyny inkär ederler. Olaryň ak patasy bolmasa hem, hiç zat edip bolmaýar. Belki, Seýdä hiç kime aýtman gizlin gitmäge kömek etmelidir. Ýöne nädip we puly nireden aljak? diýip, Liýa pikir etdi. Taýýarlanmagyň üçin saňa näçe wagt gerek bolar? Eger gerek bolsa, men ertirem ugrap bilýärin. Seýdiniň jogaby diňe bir tiz bolman, eýsem aýgytlydy. Eýýäm ertirmi? diýip, bu jogapdan gorkan Liýa sorady. Ine, şeýle. Ol onuň gitjekdigi baradaky pikire öwrenişip ýetişmäkä, dogansyz galjak bolýar. Ertir bilen sygyrlary sagyp bolandan soň, Liýa lukman Şwarsyň keselhanasyna baryp, şol irden Iona jaň etdi. Öýüne gaýdyp gelenden soň, ol derrew ekizleriň ýatýan otagynyň gapysyny kakdy. Anna, bu senmi? diýen Meri Rufuň sesi gapynyň aňyrsyndan eşidildi. Ol ýaňyja geýimlerini çalşypdy. Diňe işçi öňlügini dakynaýmak galypdy. Hä, bu senmi, Liýa? Anna howlugyp bir zadyny ýadyndan çykarandyr öýdüpdirin, diýip, ol geň galyp durşuna sorady. Liýa uzakdan gürläp oturmak islemän, gönüsini aýtdy. Maňa senden birazajyk pul karz almak gerek. Birki aýdan soň, gaýtaryp bererin, bolýarmy? Ýekeje agyz hem gürlemän, Meri Ruf sandygyň ýanyna baryp, ýokardan ikinji gutyny çekdi-de, soňky günlerde gazanan pullaryny çykardy. Ine, näçe gerek bolsa al. Seýdiniň gitmegi bilen baglanyşykly bolan zatlaryň hemmesiniň tekizjek barýanyna diňe haýran galmak bolýardy. Häzirlikçe, ah, goý, Seýdi bir tizräk gitsin. Iň bolmanda, Meýlingerler bilen ol howpsuzlykda bolar. Onuň üçin bu eýýäm gowy zat. Hiç bolmanda, bir howplulyk azalýar. Seýdi diňe Hudaýa öwrülen ýagdaýynda başga adam bolup bilýär. Hut şunuň üçin Hudaýa doga etmek gerek. Eger ol gaýdyp gelmese, bu ýerdäki agras adamlaryň ýygnagynyň ony kowjakdyklary göze görnüp durdy. Induşyň depesinden uzakda, Ionanyň we Millsburgly ýepiskopyň ýanyndaky bir aýlyk dynç alşyň Seýdä peýda boljagyna diňe umyt edäýmek galýardy. Galyberse-de, bu pikiri öz ýüregine Hudaýdan başga hiç kimiň salmandygy hakda Liýa pikir etdi. On altynjy bap. Okuw ýylynyň başlanmagyna wagt gitdigiçe az galýardy. Adatça şu wagtda bolýan güýzüň sergin demi özüniň bardygyny bildirip başlapdy. Şonuň üçin ertirlerine diýseň salkyn hem ýakymly bolýardy. Hemmeler süýji ukuda ýatyp, düýşlerinde Strasburg çörek bişiriji edaranyň haýran galdyryjy tagamly bulkalaryny görýärdiler. Gep adat boýunça her ýyl awgustyň ahyryna Çörek dükanlarda beýleki firma azyklary bilen bilelikde halkyň gowy görýän süýji bulkalary satylýardy. Özem, arzanladylyp satylýardy. Seýdiniň ýakynlaryndan we goňşularyndan köpüsi munuň ýaly bulkalary özlerem ýüzläp bişirip bilýärdiler. Ýöne meşhur azygy içi gohly, adamdan doly çörek dükanyna dadyp görmek, munda üýtgeşik bir lezzet bardy. Ýöne Seýdi bilen Liýa üçin awgustyň soňky penşenbesi düýbünden adaty bolmady. Garaňkyda, entek ejesi bilen kakasy oýanmaka, Seýdi çemedanyny bägä ýükledi-de, tizara Liýa bilen köne modaly, kaşaň arhitekturaly Stararburga ugrady. Munuň ýaly säher çagy gezelenç etmek, eger bu gitmäniň sebäbini wagtlaýynça ýatdan çykarsaň, aňry ýany bilen ýakymlydy. Olar barmaly ýerine baryp ýetenlerinde, günorta tarapky depeleriň aňyrsyndan gün eýýäm jyklap başlapdy. Çörek bişirilýän ýeriň ýanyndaky dükanlar torgaýlaryň hemmesini ýaňy demlenen kofeden we dürli görnüşdäki çörek önümlerinden lezzet almaga çagyrýardy. Uýalar dükana girenlerinde, tekjeleriň ýanlarynda eýýäm adamlar hümmer bolşup durdular. Adamlaryň etýän gürrüňleri Englişer çörek edaralary üçin bolşy ýaly, Amish gök önüm dükanlary üçin hem iň ynandyryjy reklama bolup durýardy. Lankastere gitýän Strarburg tramwaýynyň giç ugraýandygy sebäpli, özlerinde wagtyň näçe diýseň bardygyny gaty gowy bilendikleri üçin, Liýa bilen Seýdi arkaýyn özleriniň nobatyna garaşyp durdular. Seýdiniň ünsüni ullakan plakat özüne çekdi. Diwaryň ýüzündäki Ýenni sapançany al, Irwin Berliniň mýuzikli diýen ýazga onuň gözi düşdi. Nobat pyşdyryň ýöreýşi ýaly, haýal süýşdi. Şonuň üçin şu wagtyň dowamynda Seýdä geýni bilenini geýnen gözel Enni seredip durdy. Plakatda görkezilişi ýaly, onuň roluny haýsydyr bir Ethel Merman oýnapdyr. Gerek zatlaryny satyn alanlaryndan soň, boş stoluň başynda ýerleşdiler-de, uýalar tötänden gelen adamyň özleriniň gürrüňiniň ýürekdeşligini duýdansyzlykda bozmaz ýaly, olar pensilwan nemisleriň ene dilinde gepleşdiler. Sebäbi Seýdi hut şeýle edilmeginde mätäçdi. Liýanyň bu işdäki roly hakda gürrüň etmände, Seýdiniň garaşylmadyk ýagdaýda gitmegine jogap edip, ejeleri bilen kakalarynyň ilkinji nobatda etjek zatlary hakda sesli pikir etýänçäler, olaryň töweregindäki adamlar özleriniň işleri we aladalary hakda gürleşdiler. Goňşy stoluň başynda ýankalaryň entegem uruş alyp barýandyklary, urşuň bolsa, gynansak-da öz yzy bilen pidalary alyp barýandygy hakda agyr gürrüň edildi. Soňky jahan urşundaky adam ýitgisi, bu eýmenç betbagtçylyk sebäpli, maşgalalary talanan adamlaryň aklyny eýlemegini dowam etdirdi. Ýeri gelende aýtsak, Indýuşin depesindäki agras adamlaryň ýygnagyna täsir etmeýärdi. Beýleki stoluň başynda täze gurluşygyň plany ara alnyp maslahatlaşylýardy. Üçünji stoluň başynda täze modadaky eşik tikinmek barada aýallaryň gürrüňi gitýärdi. Liýadan Get Piç hakda soramaklyk we şol gün olary tokaýda görendigini gürrüň bermeklik Seýdiniň kellesine geldi. Ýöne bu pikiri Liýa şobada ret etdi. Munuň ýaly zatlary uýasyndan soramagyň ýerem däldi. Ged ikisi mydama Liýanyň aýdyşy ýaly, gürrüňsiz, dost bolup galypdyrlar. Kofeni içip we firma bulkasyndan lezzet alyp, uýalar birazrak wagtlap dymyp oturdylar. Soň Liýa barmaklaryny süpürip, eline bir topbak assignasiýa duran jübüsine elini saldy-da, pul çykaryp, ony Seýdä uzatdy. Bu saňa tramwaýa we Lankasterdäki otla töler ýaly pul. Oktýabrda yzyňa gaýdanyňda ýol kireý üçin men gaýdyp gelmeýärin ahyry, diýip, Seýdi bokurdagyna bir zadyň güýçli dykylanyny duýup, durşuna pikir etdi. Şeýle-de bolsa, muny bildirmek gerek däl. Ah, bu sandyraýan alkymy diýsene! Hoşlaşyk wagtynda ol masgara etmese bolýar-la. Elbetde, Seýdi şertsiz ýagşylygy üçin Liýa minnetdardy. Ýöne ol Liýany, öwşün atýan ýylgyrşynyň şöhlesini we berk hem gelşikli bedenli Liýany kürsüde arkaýyn oturmagy başaryşyny ikinji gezek duýdy. Onuň gara gözleri çuň mylaýymlygyň şöhlesini seçip durdy. Ruhda hem bedende güýçli bolan Liýa gorkman öz durmuşyny ynanyp bolýan Ruhda hem bedende güýçli bolan Liýa gorkman öz durmuşyny ynanyp bolýan ýaş zenanlardandy. Şonuň üçin Seýdi indi özüni bu garadan gaýtmazakly Ogaýa gitme wakasyny çekmäge rugsat edip, uýasyna öz durmuşyny ýene ynandy. Tramwaýa garaşanlarynda, Liýa bilen Seýdi özleriniň Meýn-stritde duran baggisine oturdylar. Biziň aýrylyşygymyz uzaga çekmez diýip pikir etýärin diýip, Liýa gaýgyly ýylgyrdy. Hatda seniň gitjegiňe-de ynanamok. Seýdi özüni tizara uýasyndan aýra saljak ummasyz aralyk hakda pikir etdi. Seniň hemme zady şeýle tiz edeniňe meniň entegem başym aýlanyp dur. Saňa minnetdarlygymy nädip bildirjegimem bilemok. Köp zatda Iona kömek etdi. Dogry, ol seniň Rumspring wagtynda näme bilen meşgullanynyňy bilenok diýip, Leýa gaşyny çytdy. Ol seni Milsburgda garşy alar. Ýöne uklap galaýma. Piterburgda düşüp, başga otla münmegiňi ýatdan çykaraýma. Bolýarmy? Ýolda azaşsaň, utanma-da soraber. Gidiber, gidiber. Saňa öz ýatlamalaryňdan saplanmaga bir wagt çen boldy. Uýalar gujaklaşdylar. Seýdi başga ýagdaýda uýasyny beýle berk gujaklamazdy. Ýöne bu gezek welin, ol özleriniň ömürlik aýryşýandyklaryny elbetde bilýärdi. Ah, Liýa, meniň eýmenç syrymy gizleýäniň üçin köp sag bol, eziz uýam. Saňa ynanmak bolýar. Saňa we Lizi daýzama. Bu wagt Liýanyň ýüzi kül reňke öwrüldi. Ol gerek sözleri tapman, aljyraňňylykda dymdy. Sen ejem bilen Lizi daýzama meniň özleriňi gowy görýändigimi aýdarsyň-a. Meniň gidendigime düşünenlerinde we men eýýäm ýokkam aýt. Anna, Meri Rufa. Elbetde kakama-da. Hersine hökman aýdaryn. Seýdi çemodanyny eline uzatdy. Meni gaýgy etme, eşidýärsiňmi? Liýa başyny atdy. Men senden käbir zatlary sorajak, Seýdi. Sen şu wagt gidip barýarkaň, hem, meniň noýabrdaky toýumda gelniň joralarynyň biri bolmakdan boýun towlaňok gerek? Bilýärdiňmi näme? Men diýip, Seýdi gözýaşyny zordan saklap gürledi. Naiminiň noýabrdan köp öň gullukçy doganlara ýüzlenip, olara Seýdiniň eden günäli hereketleri hakda gürrüň berer. Eger şeýle bolsa, onda Seýdi diňe toba eden ýagdaýynda Liýanyň toýuna baryp bilýär. Olaryň ikisem muňa gaty gowy düşünýärdiler. Ýöne Seýdi bu sorag üçin Liýany ýazgaryp bilmeýärdi. Bu seniň we Ion üçin ajaýyp gün bolar diýip, ol aýtdy. Men, dogrudanam, seniň öz ýanymda bolmagyňy isleýärin diýip, Liýa hem ýan bermedi. Bu barada pikirlen, bolýarmy? Sen haty gijä galman alarsyň diýip umyt etýärin. Uýalar gujaklaşdylar. Seniň suwda çokundyrylmaňda özümiň bolmajakdygyma gynanýaryn diýip, garşydaş pikirler tarapyndan paralaýan Seýdi aýtdy. Bolýar-la, häzir ol edil ganat baglan ýaly bolup şu ýerden, öýden uzaga uçup gider diýip, Liýa pikir etdi. Ah, belki ol we maşgalanyň beýleki agzalary indi hiç haçan ony görüp bilmez. Bu Liýanyň güýjünden artyk gelýärdi. Seýdi Begiden böküp düşenden soň hem, eglenip durman elini bulady. Gözýaşlar gözlerinden çowup çykmaga we ýaňaklaryndan syrykmaga taýar bolup durdy. Ýoluň ak bolsun! Diýen Liýanyň sesi ol arka tarapynda eşitdi. Seýdi uýasyna soňky gezek seretmek üçin yzyna garanda, onuň bägä münüp, özüne jan edip elini bulaýanyny gördi. Şol wagt at çalaja ýöredi. Ýöne Liýa jylawy berk tutup, ony şobada saklady-da oturdy. Seýdi wagonda ümsüm otyrdy. Ýolagçylaryň ýekejesi bilen hem söz alyşmady. Hiç kimiň ünsüni çekmezlige çalşyp, ol ogrynça töweregine garady we töwerekdäki ýat adamlaryň gözlerinden aňra öwrüldi. Birneme aňyrrakda gysga saçly, üýtgeşik gara penjekli, ýokary galyp duran ýakaly, inçe ýeňsizleri bedenlerine berk gysylyp duran iki sany hanym otyrdy. Hanymlaryň biri burnuna pudra çaldy, dodaklaryna açyk gyzyl reňkli pomada aýlady-da, Betti Makdonaldyň Ýumurtga we men atly kitabyny açdy. Görsene, beýle täsin ady tapmak awtoryň nireden kellesine geldikä? diýip, Seýdi pikir etdi. Geçelgäniň aňyrsynda oturyp ýolagçy, Newýork Taýmyň sahypalaryna göz aýlap otyrdy. Bir sahypanyň ýarysyny tutup duran reklama Seýdiniň ünsüni özüne çekdi. Isleg atly tramwaý Brodeýde diýen söz başyny okady-da, ol täsin tramwaý barada-da, Bdorweý hakda-da hiç zat bilmeýändiginiň pikirini etdi. Seýdi indi äpişgä tarap seredende, özüniň gaty erbet tolgunýanyny düşündi. Dogrudanam, ol ömründe birinji gezek tramwaýa münýärdi. Munuň üstesine-de, näbellilige tarap barýardy. Wagtyň geçmegi bilen, wagonyň deň yrylmasy sebäpli, Seýdi transa düşdi. Arzuw ediji irkilmedi. Seýdiniň göwnüne özi hiç hili ýalňyşlyk goýbermeýän ýaly bolup göründi. Pikirlenip gör-ä, oňa gaçmaga Liýanyň özi kömek etdi. Onuň kömegi bilen Seýdi Piterburgdan günbatara, Ogaýa ştatynyň Arwilline, ol ýerden hem Millersburga gitýän otla münüp bilýär. Seýdi hem öýüni küýsäp başlady. Mähriban ejesini we kakasyny, Uýalaryny we Liza daýzasyny küýsedi. Hemmesinden beterem, ol özüniň dünýä indiren, ýöne ölümiň öz elinden alan çagasyny, agysyny her gün aglap ýören, çagasyny küýsedi. Öňki durmuşyň tükeniksiz gözýaş akymyny guradyp, täze durmuşy gurmak gerek. Hoş gal, geçmiş! Bir wagtlar ony Derri Şwarts bilen birikdiren söýgi, hoş gal, mähriban höwürtgäňi terk etmek nähili agyr bolsa-da, söýýän adamlaryňyň goragyndan mahrum bolmaklyk her neneň kyn düşse-de, haçan hem bolsa bir wagt, ol amişlerden bolan bir gowy adama duş geler-de, onuň aýaly bolaryna umyt edäýmek galýar. Meri Ruf, Tom daýynyň külbesi atly kitaby köp okadygyça-da, onuň ýüreginde şonça-da gozgalaň turdy. Görgüli negrleriň gulçulykdaky ýagdaýy baradaky aýrylmazak pikirler ony öý işlerini eden wagtynda-da doga edilýän ýygnaga barýarka-da, sessiz gijeki dilegler edilýän pursatda-da gününe goýmaýardy. Görgüli Tom, günortada nähili gözgyny durmuşda ýaşapdyr, diýip, ol gaýgy bilen pikir etdi. Käwagt onuň pikiri oýun etýärdi. Şonuň üçin ol özünden, bütin dünýäniň nirsindedir bir ýerinde plantatotor Saýmon Legri ýaly. zalym adam ýene barmyka? diýip soraýardy. Islendik ýerde bolup biler, ýöne Pensilwan nemisleriniň ülkesinde amişleriň arasynda däl, diýip, ol öz-özüne jogap berdi. Onuň endik edilen dünýäsi düýbünden başgaçady. Bu meselede ol mamlady. Ýok, geçen ýyl Jarstowan mekdebiniň birnäçe okuwçysyndan bu kitaby okamagyň hökmanlygy, ýokary mekdebiň hökmany kadasyna girýändigini eşiden bolsa-da, Meri Ruf bu we şuňa meňzeş kitaplaryň hiç biri barada-da Ebrçiler maşgalasyndan hiç kime, hatda Anna-da aýtmaz. Eger ony okamak mekdepde hökman bolsa, onda ol ony öňünden okap, özüne kömek etýär-de, ejesine ertirlik taýýarlamaga kömek etmek üçin aşak düşende we hiç ýerden uly doganyny tapmadyk wagtynda Meri Ruf birden gorkdy. Bularyň üstesine-de, ammardan gelen kakasy ejesinden, Ida, sen Liýany görmediňmi? diýip sorady. Ejesiniň aglap gyzaran gözleri howsalaly bir zada şaýatlyk etýärdi. Ybraýymyň aýaklary özüniň her gün sygyrlaryna iým beren, suwa ýakan we sagan ýatagynda, edil ýere dikilen ýaly bolup galdy. Ol özüne we aglap duran aýalyna Liýanyň aýtýan zatlaryny diňledi, eşitdi, ýöne hemme zada şobada hiç hili düşünmedi. Seýdiniň öýden gaçmagyna seniň kömek edeniňe nähili düşünmeli diýýärsiň? Sen näme üçin beýle howul-hara hereket etdiň, gyzym? diýip, Ybraýym hiç zada düşünmän durşuna şlýapasyny çykardy. Liýa başyny aşak sallady. Liýa, bu seniň etjek zadyňa meňzänok diýip, Ida aýtdy. Ahyrsoňy, Liýa gözlerini galdyrdy. Seýdi, ol özüniň gitmegine ak pata bermersiňiz diýip gorkdy. Sygyr saganda ulanylýan oturyşda oturan ýerinde Ida öňe-yza yryndy. Ozal doganynyň hokgalary we islegleri saňa täsir etmedi. Indi sen kakaňdan rugsat alman, öz garaýşyňça çözüp nädip beýle edip bildiň? Dogrymy aýtsam, onuň özi gaçyp gitjek bolup ýördi. Senem oňa kömek etmegi makul bildiňmi? Ybraýym içinde gaharyň gaýnap barýanyny duýup, güýjünde baryny edip, özüne erk etmeklige çalyşdy. Şonuň üçin Liýa jogap bermezden öňürti, Sered-ä, men bolsa, Millsburga seniň özüň gitýänsiň öýdüpdirin, diýip, sözüniň üstüni ýetirdi. Gitjekdim, ýöne, dogrymy aýtýaryn, şeýd-ä, ýeke bolmak gowy bolar diýip pikir etdim. Ol ýerde oňa seretseler, Millsburgda biziň uzak garyndaşlarymyz bar ahyry. Men siziň Seýd ikimiziň ýerlerimizi çalşanymyzy aýtjagyňyza şübhelenmeýärdim. Diňe wagtlaýynça diýip umyt etýärin diýip, ot küdelerine arkasyny berip we dodaklaryny gysyp oturan Ida aýtdy. Onuň mawy gözleri, edil mawulygyna gözýaşlaryň akymy alyp giden ýaly, agyran dek bolup görünýärdi. Hawa eje, Seýd ikimiz oňa birazrak kellesini açmak, Durmuşa başgaça seretmek gerek diýen netijä geldik, diýip, Liýa şeýle akmak görnüşde aýtdy welin, munuň ýaly görnüşi onda Ybraýym görmändi. Wakalaryň şunuň ýaly öwrülişigi Ionany lapykeç etmezmi? Seniň deregiňe Seýdiniň barmagy gynandyrmazmy? diýip, Ybraýym saklanyp bilmän sorady. Men Iona lukman Şwarsyň ýanyndan jaň edenimde, ol hemme zada düşünen ýaly boldy. Sen lukman Şwarsyň telefonyny ulandyňmy? diýende, Idanyň sussupez bolany aýdyň göründi. Men apparatyň ýanynda pul goýup gaýtdym. Eje, munuň ýigrenji görünýändigini bilýärin, ýöne bizde başga çykalga galmady. Hemme zady mümkin boldugyça tiz etmeli boldy. Ionanyň dogan oglany otluda eýýäm bu ýoly geçip gördi. Şonuň üçin ol nähili gitmelidigini Seýdä maslahat berdi. Ýöne beýle howlukmak nämä gerek boldy diýip, Ida gursagynda ellerini gowşuryp sorady. Liýa kakasyna çekinjeňlik bilen seretdi-de, ýene Ybraýymyň ýüregini awlady. Bilemok, kaka. Eje, siz Seýdiniň gijelerine nädip aglaýanyny asla eşitmediňizmi? Ida başyny ýaýkady. Onuň gaýgyly gözleri ýyldyrady. Ybraýym munuň ýaly erbet zady eşitmeli bolmandy diýen ýaly äheňde hiç zada düşünmedi. Seýdä birden turup, gidibermegiň nämä gerek bolandygyny, oňa puluň nireden gelendigini bilmek has gyzyklydy. Näme bolsa-da, meniň pikirimçe, azrak wagt öýden gitmeklik oňa peýdaly bolar. Liýa arkasyna öwrüldi-de, ot salynýan jaýa ýitdi seretdi. Sözleriniň öz düşündirişi üçin nähili ujypsyzja bolandygyna garamazdan, Ybraýym barybir düşündi. Liýa köp zat aýtdyryp bolmaýar. Şeýle-de bolsa, ol Liýany bilýän zatlarynyň hemmesini aýtmandygyna ynanýardy. Beýle bolsa, ine näme, sen ruhy çopan Ýejeriň ýanyna baryp, bizden gizlän zatlaryň hemmesini oňa aýdarsyň. Jeýdiniň Ogaýa näme üçin gideninem oňa aýdarsyň diýip, Ybraýym aýtdy. Ýöne, kaka, Men Seýdini gowy görýärin ahyry diýende, Liýanyň sözlerinde saklanylyp durlan nala eşidildi. Ybraýymyň jany ýandy, ol tas gahardan ýaňa ýarylypdy. Eger sen, dogrudanam, Seýdini gowy görýän bolsaň, onda hiç zady gizlemän, baryny ruhy çopan Ýezire aýdarsyň. Uýalar, elbetde, ýigitler hakda pikir edip bilerler, ýöne olara ilki bilen Reb we ýygnak hakda pikir etmek gerek diýip, Ida sözüniň üstüni ýetirdi. Biz Seýdisiz näme ederis diýip, ol ah çekdi. Ida ýene aglap içini dökmäge taýardy. Ybraýym gaýgylandy. Elbetde, onuň aýalyna nebsi agyrdy. Ol onuň gynanjyna düşünýärdi. Sebäbi Liýa üçin Ybraýymyň özem edil şonuň ýaly gynanypdy. Ol Idanyň ýanyna geldi-de, onuň egnine elini mylaýymlyk bilen goýdy. Belki hemme zat beýle bir erbedem däldir, ýöne Seýdiniň soňky döwürde nähili diýen etmezek bolanyny ýada sal. Bu dogry, Seýdiniň tabyn bolmazlygyny we öz erkliligini nädip ýatdan çykarjak diýip Ida pikir etdi. Belki, Seýdi gaýdyp gelende, maşgalanyň gadyryny köpräk biler diýip, Liýa çaklady. Ida gözlerini süpürdi. Ýöne biz ekizlere näme diýeris? Gel, pikirleneli-de, muny agşam, naharyň başynda aýdaly diýip, Ybraýym jogap berdi. Ida başyny atdy. Anna bilen Meri Rufa bir zat aýtmaly. Ýöne näme aýtmalydygyny Ybraýym häzirlikçe bilmeýärdi. Liýanyň öňküsi ýaly, mähriban öýüniň üçegi astyndaky gowy zatdy. Bu wajypdy. Onuň Iona bolan ysnyşygy ýitip başlamazmy? Bu kakasyna hiç bolmanda, öz islegine ýetmäge salgym ýalyjak umydy berip bilerdi. Seýdi Ogaýa garyndaşymyz Fanni Maslara myhmançylyga birnäçe hepdelik gitdi diýip, Ybraýym hemmeler stoluň başynda jemlenenini aýtdy. Ekizler eýýäm Idanyň bişiren üstüne goýy Kömelek podliwkasy guýlup, şweýsar bifşteksini iýmäge başlapdyrlar. Ýöne kakasynyň aýdan zadynyň manysyna düşünenlerinde, olar iň gowy dostuny ýitiren ýaly, owadanja ýüzjagazlary deňine üýtgedi. Bu şeýle garaşylmadyk ýagdaýda boldy diýip, Meri Ruf gürledi. Seýdi dogrudanam juda gaýgyly görünýärdi. Belki, ol ýerde oňa aňsadrak bolar. Bu ýerden uzakda Seýdä kim sereder? diýip, Anna çekinip sorady. Ybraýym özüniň eýjejik Annasyny köşeşdirenine şatdy. Bu ekizleriň biri oňa Liýany nähili ýatlaýardy. Başga bir tarapdan, Meri Ruf oňa Seýdini ýatlaýardy. Megerem, onuňam aladasy köp bolsa gerek. Seýdiniň hemme zady gowy bolar. Sen bu barada onuň Millsburgdaky durmuşy hakda ýazan hatlaryňdan bilersiň. Liýa ylalaşýan äheňde başyny atdy. Seýdi hat ýazjagyny aýtdy. Birnäçe günden soň, biz ondan hat alarys diýip pikir etýärin. Şu pursatda Meri Ruf tarelkasyndan gözüni aýryp, Liýa çiňňerilip seretdi. Olaryň ikisiniň köp manyly seredişenlerini Ybraýym duýdy. Diýmek, Seýdiniň ýol puluny Meri Ruf berendir, diýip, ol pikir etdi. Agşamlyk naharyndan soň, Mukaddes Kitaby okanda, Ybraýym maşgalany köşeşdirmek üçin, 91-nji mezmurdan parçalar okady. Hemmeden beýik bolanyň gizlin ýerinde, oturan Gudratlynyň kölegesinde mesgen tutar. Men Reb barada diýerin, Ol meniň penam we galamdyr, meniň Hudaýymdyr, men Oňa bil baglaryn. Ybraýym Mukaddes Kitaby okap bolandan soň, ondan başga Meri Ruh hem irkilmedi. Lizi Liýany Seýdi ikisiniň eden zadyny etmekden el çekmäge yrma mümkinçiliginden peýdalanmandygyna ökünip, aşhananyň içinde öňe-yza, ýuwaş ädimläp ýöredi. Ybraýymdan uly gyzynyň gidendigini eşidende, nähili gynanypdy we gaharlanypdy. Eger Liýa bilen Seýdi özleriniň plany hakda oňa gürrüň beren bolsalar, elbetde, gowy bolardy. Ol indi hiç haçan eýjejik Seýdini görmejekdigine doly ynamly bolup, uludan demini aldy. Ondan habar-hatyr bolmaz. Wah, bu zatlardan ýaňa nähili ýüregim ýanýar, diýip, Liji pikir etdi. Ol jaýyň arka tarapyna geçip, germeje tirsegini diräp durdy. Bagyň açyk reňkli güllerine seretmek nähili ýakymly. Onda bolsa, san-sajaksyz güller bar. Liji Seýdiniň eýmenç öz geçmişini gizleme isleginiň nähili günäli bolandygyna akly haýran boldy. Ýüregiňi küle öwrüp barýan syry gizlemegiň nämedigine Liji düşünýärdi. Bu düşünje onuň ýüregini paralady, ýöne ony Hudaýa doga etmäge mejbur etdi. On ýedinji bap. Seýdiniň gidenine bir gün geçenden soň, Ida uka giden Lidiýany özlerine Nensi Ebersiliň, Ybraýymyň inisiniň aýalynyň beren agaç sallançagynda ýatyrmaga äkitdi. Gowja ýat, meniň kijijegim! Gyzjagazynyň eýjejik ýüzünden ogşap. Ida seresaplyk bilen ony düşegiň üstünde goýdy. Kiçijik gyz süýji ukuda ýatyrka, Ida öýde käbir zatlary tertibe salmalydy. Uly gyzy baradaky agyr pikirlerden saplanmak üçin ol bir zatlar etmelidi. Seýdi ene-atasyna duýdurmak we olar bilen hoşlaşmak hakda pikirem etmän, atasy öýünden gaçyp gitdi. Bu onuň gorkaklyk etdigidi. Ybraýymyň Liýasy bolsa, Hudaýyň haky üçin, Seýdä şunuň ýaly eýmenç hereket etmäge kömek edende, ol näme hakda pikir etdikä? Liýa Seýdä Lankasterde otla münenden birnäçe sagat geçenden soň, bolan zatlar babatdaky öz pikirini beýan etdi. Eýsem, bu ýeterlikmi? Öz etmişleri üçin Seýdiniň özi jogap bermäge borçludyr. Ine, näl derejä çenli ýetipdir. Uly doganynyň gaçma planyny uýasy düzýär. Munuň üçin Liýanyň öz sözünden çen tutsaň, ol Dawut Mellingeriň ussahanada saklaýan telefony boýunça Iona bilen habarlaşypdyr. Ine, näme hemme zatdan-da köp haýran galdyrýar. Diýmek, eger Millingerler özleriniň telefon edinmäge haky bar diýip hasaplaýan bolsalar, onda olar, görnüp durşy ýaly, köne däpleri saklamaýarlar. Ýöne zerur bolany üçin telefon edinen bir maşgalany Ida bilýärdi. Olaryň çagasynda arynyň çakmagyna allergiýasy bardy. Belki, Dawut hem şol sebäbe görä, öz ýepiskopyndan rugsat alandyr. Ýöne aýtmak nämä gerek? Munuň ýaly adam örän seýrek duş gelýär. Ýagdaýlar nähili bolanda-da, bu ýerdäki gullukçylar, agras adamlarda telefon bolmaly däl diýen pikiri berk saklaýarlar. Goý, menonitler özleriniň telefonlaryndan, awtomobillerinden we elektriginden lezzet alybersinler. Ida olaryň ýygnak okrugynyň, ýagny amişleri her sagatda, her günde biri-birine hakykaty ýetirmeklige meýillendirilen ýeriniň berk taglymatyny açyk ýürek bilen kabul etdi. Mysal üçin, hat ýazanyňda, gowusy biri-biriňi görmäge baranyňda şeýle etmeli. Sebäbi, Agras adamlar durmuşdaky iň beýik maksada ymtylýarlar we ajaýyp günleriň birinde gökdäki patyşalyga barmagy isleýärler. Iki uly uýanyň, Seýdi bilen Liýanyň özleriniň akyllaryna daýanyp başlamagy Idanyň hemmesinden-de beter ünjä goýdy. Ýetginjeklere özüne göwni ýetme häsiýeti mahsus bolýar. Ýöne Seýdini gyzjagaz hasaplap bilmeýärsiň ahyry. Ol eýýäm ýygnaga giripdi ahyry. Şonuň üçin şoňa ýaraşýan abraýly hereketleri etmeli ahyry. Ida öz gyzlaryny ýygnagyň penasynda saklanylýan umumy bir ýygnagyň agzalary hökmünde görmegi nähili isleýärdi. Ýöne onuň uly gyzynyň, owadan gyzynyň özüne durmuş hemrasyny tapmandygy has täsindi. Ah, ol uýasyndan öň durmuşa çyksa, bu nähili gelşikli zat bolardy. Ida uludan demini aldy-da, indi gowja syr-süpüri nähili güýç bilen etmelidigi hakda pikirlendi. Ekizleriň, Anna bilen Meri Rufuň mekdepdäki sapaklary duşenbe güni başlanýar. Onda näme üçin bu gün muňa kömekleşmeklerini haýyş etmeli dälmişin? diýen pikir Idanyň kellesine geldi. Basganjagyň tutawajynyň üstünden eglip, ol ekizleri çagyrdy. Anna, Meri Ruf, meni eşidýärsiňizmi? Jogap almandan soň, Ida gyzlar howludadyr öýtdi. Şonuň üçin şwabrany almak üçin özi aşak düşmeli boldy. Ýene ýokary çykanda, ol tozanlaryny süpürmek we eline ilen kerebini aýyrmak, şol sanda ýapyk duran ýerlerdäki kerepleridir tozanlary aýyrmak üçin ekizleriň otagyna bardy. Ida iki adamlyk agyr krowaty süýşürmek başartmandygy üçin ýere düşdi-de, örtüginiň sallanyp duran gyrasyny galdyryp, krowatyň aşagyna şwabrasyny aýlady. Şwabranyň gury tarapyny diwara degrip, süpürmeli ýerleriň hemmesini süpürdi-de, hümledi. Soň ýerinden galdy-da, aňry tarapyna hem, ýagny, Meri Rufuň ýatýan tarapyna geçdi. Bu gezekde şwabra nähilidir bir päsgelçilige degdi. Şonuň üçin Ida örtügini has köpräk aýyrmaly boldy. Nämäniň bardygyny görmek üçin ýere eglende, iki topba kitabyň durandygyny görüp haýran galdy. Hany, hany bu nämekä? diýip pyşyrdady-da, ol olara elini uzatdy. Günortanlyk naharyndan soň, özüni ejesi ýokary çagyranda, Meri Ruf özüne temmi aljagyny duýdy. Ýör, bize gürleşmek gerek diýip, Ida oňa aýtdy. Meri Ruf uly ýatylýan otaga çagyryp, ejesi uly sandygyň ýanyna bardy-da, aşaky tekjeden Meri Rufuň kitaphanadan alan kitaplaryny çykardy. Şu ýerde siziň otagyňyzy ýygnaşdyryp ýörkäm, seniň düşegiň aşagyndan, ine, näme tapdym diýip, ejesi Tom daýynyň külbesini salgap aýtdy. Şonuň üçin gazap bilen gaşlaryny çytyp, ejesi Meri Rufa seredende, ol özüne örän uly kynçylygyň garaşýanyna düşündi. Ylaýta-da, indi Sedi öýden gaçaly bäri. Ejesi onsuz hasrat çekip ýör. Bu kitaplar jemgyýetçilik kitaphanasynyňky. Ýöne sen näme üçin kakaň ikimizden ogrynça iş etýärsiň? Men okamagy gowy görýärin, eje. Men dürli wakalary okamagy gowy görýärin. Sebäbi olar meni özümiň hiç haçan görmejek ülkelerime, bu taryhlarda görmejek adamlarymyň ýanlaryna alyp gitýär. Olar asla bize meňzeş däl. Bu hemmesine degişli däl, diýip, Meri Ruf görgüli, Elizany durmuşynda öz hojaýyn aýalynyň islegini ýerine ýetirmekden başga hiç hili saýlawy bolmadyk gul gyzy ýada salyp pikir etdi. Meri Ruf her gün irden bu nagmatyň roman okamanyň tagamyny öňünden duýup, näli lezzet bilen oýanandygyny ejesine gürrüň berip bilerdi. Mundan gowy iş oýlap tapyp bilmeýärsiň. Ol bu zatlaryň hemmesini ejesine gürrüň berip bilerdi, ýöne het edip bilmedi. Soň okamaýarsyň-da, kelläňi boş hem ugursyz zatlardan doldurýarsyň. Näme, düşnüksizmi, Meri Ruf? Ejesi elbetde romanlary göz öňünde tutýardy. Bularyň hemmesi oýlanylyp tapylan zatlardy. Anna hem şolara garşy çykýardy. Ýöne kitaplarda, eje jan, dogry zatlaram köp. Käbirlerinde gahrymanlar synaglardan geçenlerinden soň aklyna aýlanýarlar, beýlekilerinde bolsa, Gadyrdanym meniň diýip, ejesi onuň sözüni böldi. Diliňi dişle, ýöne, eje jan muňa seniň özüňem göz ýetirip bilersiň, diýip, Meri Ruf kitaplaryň topbagynyň ýanyna howlugyp bardy-da, ol ýere Idanyň goýan Garriýet Biçer Stounyň ýygyndylaryny aldy. Sen seredip bir gör. Ol sagdyn pikiriň garşysyna gidip, Ejesi özüne hemme zady düşündirmäge rugsat eder diýen umyt bilen kitabyň birinji sahypasyny açdy. Ýöne ejesi oňa gaharly seredip, Sen bu kitaplary derrew yzyna äkidersiň. Ýogsam, Englişerler ýaly pikir edip başlarsyň diýdi. Kitaplaryň hemmesinimi? Eje, gynansagam, okuw kitaplaryndan başga hemmesini. Gaýdyp ejesi kitaplar hakda ýekeje sözem aýtmady. Meri Ruf onuň bilen jedelleşmegiň peýdasyzlygyny bilýärdi. Ejesiniň elinden dört romany alanda, Meri Ruf birden kitaphana möhleti geçýänçä, olary nirede saklap biljekdigini düşündi. Megerem, Dotti Nolt olary öz öýünde saklamaga alar. Ertesi günortanlyk naharyndan soň, Meri Ruf şolara gitmekçi bolup ýördi. Şonuň üçin onuň maksady ýerine ýetmegiň ugrundady. Sen muny kakama aýtmarsyň-a? diýip, Meri Ruf kakasynyň gaharyndan gaça durmaga umyt baglap sorady. Ejesiniň nazary birneme ýumşady. Seýdiniň gaçyp gideni üçin, kakaň häzirem aladasy başyndan agdyk. Eger öýde gaýdyp kitap bolmasa, ol bu gezek hiç zadam bilmez. Meri Ruf uludan demini aldy-da, ýene englişer bolsa-da, özüne özüniňkilerden kem düşünmeýän Dotçik hakda pikir etdi. Agşamara Liýa Ioann babasyny lukman Şwarsyň kabulhanasyna alyp bardy. Eger bu gün edip bolsa, ol özüne ir ertir bilen, entek keselhana-da açylmaka, iş otagyndan Iona bilen gürleşmek üçin şäherara gepleşigi sargyt etmäge rugsat bereni üçin oňa ýene bir gezek minnetdarlyk bildirer. Ol şeýle düşünjeli adam bolany üçin, gürleşen wagtynda Liýany ýeke goýup gitdi. Seýdiniň telefonistden nädip çykmalydygy we oňa Dawut Millengeriň telefon belgisini we öý salgysyny habar berlişi baradaky düzgünnamasyna berk eýerenine, Liýa şäherara gepleşigi sargyt etmek ýönekeýiň ýönekeýi eken diýip pikir etdi. Ozal Seýdiniň Englişer dünýäsini bilmegi Liýany birazajyk gaharlandyrýardy. Ýöne doganynyň telefony ulanmany bilşi garaşylmadyk ýagdaýda oňa kömek edipdi. Babasy lukman Şwarsyň ýanynda oturan wagtynda Liýa registriň äpişgesiniň ýokarsynda asylgy duran bildirişler tagtasyna gözüni çalt aýlap çykdy. Ol ýerde her hili zatlar bardy. Kimdir birine öýüne gatnaýan enekäniň hyzmaty gerekdi. Kimdir biri itini ýitiripdi we şoňa meňzeşler. Penjireleri ýuwup gazanç etmegi teklip edip, hat ýazýan maşynda ýazylan teklip Liýanyň ünsüni özüne çekdi. Gowuja seredeňde, bu bildirişi lukman Şwarsyň ýazandygyna düşündi we şobada karara geldi. Eger lukman bu işi etmegine garşy bolmasa, onda Liýa keselhanadaky penjireleri ýuwar-da, Meri Rufa bergisini berer. Muny soňa goýman etmek gowy bolardy. Hakykatyny aýtsak, Liýany başga bir zat, ýagny oňa päk ýürekli hem rehimli bolup görnen lukmanyň özi köpräk gyzyklandyrýardy. Eger, elbetde Seýdiniň çagasynyň kakasy hut Derri bolan bolsa, onda lukman Şwarts düýbünden öz ogly ýaly däldi. Ahyrsoňy kabul edilýän otagdan Ion babasy çykdy. Onda-da, ony elinden tutup, lukman Şwartsyň özi alyp çykdy. Liýa şo bada lukmanyň ýanyna howlukmaç baryp. ondan işe durmak üçin näme etmegiň gerekdigini sorady. Şonda ol yzyna öwrülip, bildirişler tagtasyny görkezdi. Lukman Şwarts äýnegini aşagrak düşürdi-de, ýylgyrdy we gözlerini ýumşardyp, Hawa, adamyň gözleriniň dogruçyldygyny derrew görýändigime ynanmak isleýärin diýdi. Soň hem lukman babasyna seredip, Siz öz agtygyňyza kepil geçip bilýärsiňizmi? diýip sorady. Ion babasy agzyny giňden açyp ýylgyrdy. Elbetde, Liýa jogapkärçiligi bilýän adam. Beýle bolsa, goý, işlesin. Işe haçan çykmaly diýip, Liýa öz meselesiniň şeýle tiz çözülenine begenip sorady. Öňümizdäki şenbe güni. Liýa ilki kakasyna ertirki tagama kömek etjekdigini, soň hem keselhanadaky işe başlajakdygyny düşündirdi. Siz garşy dälmi? Lukman göwnühoş bolana meňzedi. Indi biziň äpişgelerimiz arassaja ýalpyldar. Siz öz apparatyňyzdan jaň etmäge maňa rugsat berip, şeýle ýagşylyk etdiňiz, diýip, Liýa babasyny gapa tarap alyp barşyna, lukmana minnetdarlyk bildirmegi ýadyndan çykarmady. Islän wagtyň jaň ediber diýip, lukman jogap berdi. Öýe gaýdyp gelşine ýolda babasy Liýadan sorady, Kakaň seniň lukmanyň ýanynda işlemegiňi goldar öýtýärmiň? Galyberse-de, ol englişer ahyry. Näme üçin işlemeli dälmişin? Meri Ruf menden ýaş. Ýöne kakam oňa englişerlerde işlemäge rugsat berdi. Mundan başga-da, bu mydamalyk iş däl ahyry. Näl bolsa-da, Meri Rufuň Noltlardaky işi ýaly, her hepdede gitmeli däl ahyry. Şol agşam Liýa kakasyna lukman Şwarsyň keselhanasynda işlemäge rugsat bermegini haýyş edip ýüzlendi. Eger Liýa sowalga üçin pul gerek bolsa, onda garşy çykmajakdygyny aýtdy. Nähili gowy! Üstümden daş aýrylan ýaly boldy, diýip, Liýa pikir etdi. Ol kakasy bilen gowy gatnaşyklaryny bozmak islemedi. Ýöne şonda, Seýdiniň aýylganç ýagdaýyny ene-atasyndan gizlemegiň nähili günäli zatdygy hakda ýygy-ýygydan pikir etdi. Liýa bilen Ionanyň suwda çokundyrylmaly güni uzakda däldi. Şonuň üçin öz-özüne, hakyky özüne dogruçyl bolmanyň wagty geldi diýip, ol pikir etdi. Şol hakyky Liýa babatda aýtsak, ol uly doganyny ýürekden toba etmäge çagyrmaga onda hiç hili hukuk ýokdy. Sebäbi onuň öz ýüregi tabyn edilenden we çala pes göwünli bolupdy. Sebäbi onuň öz ýüregi tabyn edilendi we çala pes göwünli bolupdy. Liýa ammarda arassalama işini gutarandan soň, örä gitdi. Sebäbi az wagtdan agşamky tagam başlanýardy. Öz wyždany bilen jedelleşip, özüni gitdigiçe günäli duýdy. Bir tarapdan, ol gullukçy doganlardan Mukaddes Ýazgynyň suwda çokundyrylma degişli bolan ýerleriniň köpüsini öwrendi. Hatda bir bölegini ýat hem tutdy. Başga bir tarapdan, ol näme bilen meşgullandy? Ol, dogry özüniňki bolmasa-da, gizlin günäni gizlemekden başga hiç zadam etmedi. Ýöne bu hiç zady üýtgetmeýärdi. Seýdiniň günäsi belli bir manyda, onuň hem günäsi bolup durýar diýip, Liýa pikir etdi. Onuň bilen Liýanyň arasynda uçut ýatyrdy. Munuň sebäbi onuň uly doganyna beren wadasyndady. Hawa, bu gürrüňsiz şeýledi. Seýdiniň Millersburga baran birinji güni tamamlanyp ýetişmäkä, onuň eýýäm bilşine görä, poçtalýon hatlary takmynan öýlän dörtlere getirýär. Sebäbi Millengerleriň öýi onuň ýolunda soňky bolup durýar. Şol arada dul aýal, Edit Millenger, Seýdi üçin öýde etmeli işiniň sanawyny düzdi. Eger sen bu ýerde wagtlaýyn ýaşajak bolsaň, Seýdi ondan köp zada garaşýardy. Şol sanda öz adyna Ogaýo ştatynyň Şugar Kriginden we Uolt Kriginden, hatda Indiana ştatynyň Şipşewany şäherinden gelýän zatlaryň hemmesini poçta gutusyndan yzygiderli getirmegi buýurmagyna-da garaşýardy. Bu dul aýal özüniň agras adamlaryň dürli ýygnaklaryndaky joralaryndan habar alyp durmagy gowy görýärdi. Ýeri gelende aýtsak, onuň hat alýan joralarynyň käbirleri Derýaly doganlar ýygnagynyň agzalarydy. Şeýle-de bolsa, Seýdi Editden asla arz etmedi. Sebäbi bu aýal öz dem gysmasy sebäpli öýüň içinde zordan hereket etýärdi. Ýöne dem gysmasy onuň, eger söýgüli dostlaryna jogap ýazmagy soňa, hiç bolmanda, bir-iki sagat soňa goýsa, onda edil öz durmuşyna howp abanýan ýaly bolup, hatlarynyň üstüne topulmagyna päsgel bermeýärdi. Dawut bilen Wera Mellingerleriň öýi özünde aýratynlyklary bolsa-da, köp zatda Eberslaryň öýüni ýada salýardy. Mysal üçin, maşgalanyň öýündäki aşhananyň goşmaça salnan jaýdaky, ýagny Dawudyň ejesiniň ýaşaýan ýerini. birikdirýän geçelge. Eberslaryň öýünde munuň ýaly geçelge aşhanany däl-de, maşgala öýüniň öň tarapyny we goşmaça salnan jaýy birikdirýärdi. Şonuň üçin Ion baba öz kürsüsinden Idanyň stoluna çenli uzak ýol geçmeli bolýardy. Seýdiniň dul aýal, Ejitiň goşmaça salnan jaýynyň ikinji gatyndaky, birinji gatyň otaglaryna zordan aýlanýan Ejit üçin basgançaga çykmaga güýji ýetmeýärdi. Şonuň üçin agşamlaryna Seýdi öz otagyna gidende, ol özüni kanikulda ýaly duýardy. Ol muňa çäksiz şatdy. Wera Millenger ýürekdeş adam. Seýdiniň islendik wagtda golaýdaky gapyny açyp, sowadyjydan tapan zatlaryň hemmesinden datmaga tutanýerlilik bilen çagyrýardy. Seýdi, Dawut bilen Weranyň öýüne gelen badyna, onuň kalbynda parahatlyk hem rahatlyk höküm sürdi. Mellingerleriň üç sany owadanja we päk ahlakly çagalary oňa Indýuşin depesindäki tanaýan çagalaryndan hiç zatda kem däldi. Munuň üstesine-de, ony kiçijik demir ýol wokzalyndan ilkinji ýyly ýylgyryş bilen garşy alan Iona onuň göwnünden turjak bolup, elinden gelenini etýärdi. Ine, bu günem Seýdi Weranyň eýwanda demläp goýan çaýy üçin, sowadyjydan birnäçe bölek buz almak üçin sowadyjyny açyp-açmanka, aşhana Iona geldi. Çaý içesiň geldimi? diýip, Seýdi ondan sorady. Iona başyny atdy. Meniň şonuň üçin gelenimi sen nireden bildiň? Örän aňsatlyk bilen, seniň gözleriňde suwsuzlyk bar. Bu sözleri aýdandan soň, Seýdi özüni bolgusyz alyp baranyna birden düşündi. Ýöne Iona diňe ýylgyrdy. Dawut bir termosy dolduryp çaý getirmegi buýurdy. Kömek etmäge mydama şat. Iona duran ýerinden gymyldaman, öňküsi ýaly ýylgyryp durdy. Birinji gezek öýüňden uzakda bolşuňmy? Hawa, şeýlemikä diýýärin. Millesburg dünýäsi ony, edil Iona Mastyň özüni edişi ýaly, duýdansyz gaplady. Öýüňi küýseýän badyňa we gezelenç etmek islän wagtyň maňa duýduraý. Galyberse-de, biz tizara ini-dogan bolýarys, şeýle dälmi? Ionanyň ýaragsyzlandyrýan ýylgyrşy, onuň dostluk söýüjiligi we ýürekdeşligi Seýdini durky bilen haýran galdyrdy. Denki, men saňa duýduraryn, diýip, ol çalaja gürledi. Liýa uzakly gün keselhananyň penjireleriniň hemmesini ýuwup çykdy. Ol öýüne ýadap gaýdyp geldi. Şonuň üçin, agşamky Hudaýa doga-dileg edilenden soň, derrew öz otagyna gitdi. Ol bu ýerde öz krowadynyň üstünde açyk duran ýazgy kitapçasyny gördi-de, muňa juda haýran galdy. Bu nämekä diýip, ol muny eline alyp pyşyrdady. Onuň Annanyň her gün diýen ýaly alyp barýan elde ýasalan gündeligidigini bildi. Şol wagt eplenen kagyzdaky ýazga onuň gözi düşdi. Gadyrly Liýa! Men uly biynjalyk bilen gündeligimdäki soňky ýazgylaryň birini okamagyňy senden haýyş etýärin. Ony okanyňdan soň, sen hemme zada düşünersiň diýip umyt etýärin. Ilki men hemme zady özüm aýdaryn öýtdüm, ýöne asla muny edip bilmedim. Işim gaty köp. Sözüme ynanaý. Belki ikimiz bu haty okanyňdan soň, ýüzbe-ýüz gürleşeris. Söýgi bilen seniň uýaň Anna. Bu adaty bolmadyk bir zatdy. Uýalaryň iň utanjaňyny, iň gizlin syryny açmaga beýle näme mejbur etdikä? Gadyrly gündelik, bu gün biziň bütin maşgalamyz üçin gaýgyly gün. Näme bolýanyny we näme etmelidigini bilmedik wagtyňda nähili üýtgeşik hem gorkunç bolýar. Bu kitapça diňe bilýän ýa-da bilýändirin diýip pikir etýän zadyňy ýazmaly bolýar. Sözümi uly gyz doganym Seýdiniň, Sözümi uly gyz doganym Seýdiniň Lidiýa gorkunç bir zady gürrüň berenini tötänden diňlänimden başlajak. Bu, ejem şu gün irden öýden gidende boldy. Seýdi Lidiýany eline alyp, ýuwaşja ses bilen oňa başga bir çaga hakda gürrüň berip başlady. Seýdi bir çaga dogranmyş. Ol hem nämedir bir zatdan ölenmişin. Bu meniň gulagyma eşidildimikä? Elbetde, bu beýle däl. Belki, Seýdi akylyndan azaşandyr. Bu ýagdaý meni örän gorkuzýar. Ejeme aýtmaly bolarmyka ýa-da hiç bolmanda, Liýa aýtmaly bolarmykam diýip gorkýaryn. Ýogsam, muny içime salyp ýaşap bilmerin. Haýyş etýän, gadyrly Hudaý, gökdäki Atam, meniň bu sözleri gündelige diňe öz bähbidim üçin ýazýandygyma düşünmäge kömek et. Mende munuň üçin başga esas ýok. Hormat bilen Anna Ebersol. Liýaň bütin ömrüne Seýdi bilen bile ýaşan otagyna göz aýlady. Indi bu ýerde şeýle boşluk bardy. Men näme etsemkäm diýip, Liýa özünden sorady. Hemme zatdan öňürti, ol Annany köşeşdirmeli. Liýa ýazgy kitapçany alyp, Anna bilen Meri Rufuň otagyna gitdi. Ol gapyny kakanda. Ekizleriň biriniň girmäge çagyranyny eşidip, olaryň otagyna seretdi. Olaryň ikisem ýatmaga taýýarlanyp otyrdylar. Meri Ruf eýýäm özüni, sary saçyny darap otyrdy. Anna sandygyň ýanyndaky örülen kürsüde başbagyny çykaryp otyrdy. Näme boldy diýip, ol Meri Rufa aladaly seredip sorady. Liýa artykmaç ünsi özüne çekmejek bolup, barmagy bilen gapyny görkezdi. Ol Annanyň gündeligini arkasynda gizläpdi. Meniň otagyma ýekeje minutlyk barjakmy? Ol bu gezek Meri Ruf öz endigine garşy gidip, iňňäniň yzyna sapagyň düşüşi ýaly, uýasynyň yzyna düşmezlige umyt baglady. Ekizleriň biri nirä gitse, beýlekisi-de şonuň yzyndan bir ädimem galmaýardy. Ol yzyndan gapyny ýuwaşja ýapyp, Liýa, Annanyň ýazgy kitapçasynyň soňky hat ýazylan sahypasyny açdy. Men şu wagtjyk şuny okadym. Sen ilki maňa aýdyp dogry edipsiň. Anna gara gözlerini ýumjardyp, ýekeje sözem aýtmady. Häzirlikçe ejeme hiç zat aýtma. Ejem bilen kakamy bimaza etmeli däl diýip, Liýa haýallap gürledi. Anna gündeligi gizlemek we dilini dişiniň aňyrsynda gizlemek isleýän ýaly bolup, ylalaşýan äheňde başyny atdy. Nähili gynandyryjy zat, Noemin Kaufman bilen Ada Pitçiniň Seýdiniň etmişi hakda bilýän az ýaly, indi Anna-da muny bilýär, özem iň erbet ýerini bilýär. Hudaý jan, görkezmäweri diýip, Liýa pikir etdi. Şeýdip, hemme zat hemmelere aýan bolar. On sekizinji bap. Şenbe güni günortanlyk naharyndan soň, Ebersler bütin maşgalasy bolup, Peter hem Fanni Mastaryň maşgalasyna myhmançylyga Grekosper jülgesine ugradylar. Ýeňiljek ýaý şekilli at arabasynyň öňünde, arabaçynyň oturýan ýerinde, Ybraýym bilen Ida oturdy. Awgustyň soňky günleridigi üçin, açyk günüň astynda olar gaty yssyladylar. Ýöne Hudaý olary ajaýyp sergin şemalsyz goýmady. Olar ýolda barýarkalar, Ida eýýäm bir hepdeden bäri öýünde bolmadyk uly gyzy hakda pikirlendi. Ejesi Millesburgdan, dogrusy, Seýdiniň özünden däl-de, eýsem bir iki setir hat ýazmaga wagt tapan Dawudyň aýaly Wera Mellingerden hatjagaz alanyna begendi. Siziň uly gyzjagazyň bu ýerdäki ýagdaýy gowy. Biz onuň biziň ýygnanyşygymyzdaky ýygnaklardan galmazlygynyň, şeýle hem çarşenbe günleri geçirilýän Mukaddes Kitap sapaklaryny goýbermezliginiň aladasyny edýäris. Bu haty almazdan köp wagt öň, Ybraýym bilen Ida Ionanyň nädip täzelenen ýygnaga barandygyna asla düşünip bilmeýärdiler. Gep Pensilwan amişleriniň Ogaýodaky agras adamlardan tapawutlylykda Mukaddes Ýazgyny bilelikde düşürmekden gaça durýandyklaryndady. Onda näme? Diýmek, Seýdi-de has giň garaýyşly wagyz etýän ýygnaga barýar-da. Eýsem, Liýa Ionanyň Millersburgly ýepiskop hakda örän gowy zatlary aýtýandygyny aýtmanmydy näme? Eger şeýle bolsa, onda Seýdi Iona bilen Liýanyň toýuna gelýänçä, howsalaly pikirleri kowmaga çalyşmak gerek, diýip, Ida pikir etdi. Umuman, gyzynyň mähriban höwürtgesinden uzakda doly abadançylykda bolmagy üçin Hudaýa doga-dileg etmek gerek. Ybraýym bilen Idanyň arkasyndaky ortaky oturgyçda Lizi daýzasy bilen Liýa otyrdy. Anna bilen Meri Ruf yzda otyrdylar. Giň bagi doly ýaly bolup göründi. Ýogsam, bu ýerde Seýdi bilen Ion babasy hem ýerleşip bilýärdi. Ýöne Seýdi öýünde ýokdy. Ion babasy bolsa, öýde galyp dynç alanyny gowy gördi. Bir syhly yranma we at toýnagynyň tarkyldysyna üwrelen ýaly bolan Lidiýa ejesiniň elinde şobada uklady. Bu wagt Liýa žiwopisli ýerlerden lezzet alyp barýardy. Üstlerinde saýrak guşlar oturan dub tokaýy, mahmal çemenzarlyklar we saralan mekgejöwen meýdanlary olaryň deňlerinden öz akymy bilen geçýärdi. Hakydasynda tokaýda azaşan gününi janlandyrmak gowy bolardy. Gizlemek nämä gerek? Ol azaşypdy. Gediň özünden gözüni aýyrmaga hiç hili güýji ýok ýaly bolup, oňa jadylanan ýaly seredilişini ýatlanda, Liýa titräp gitdi. Liýa demirçiniň oglunyň özleriniň geljegine hiç hili umyt baglamazlygyny diýseň isleýärdi. Şeýle-de bolsa, Gediň ýadawlykdan ýaňa yraň atyp oturan ony öýüne getirmegi onuň eden gowy işi bolupdy. Liýa uludan dem aldy-da, pikirini Seýide tarapa öwürdi. Munuň ýaly ýagdaý soňky döwürde onda mydama-da bolýardy. Ine, indi doganyň Starburg tramwaý duralgasynda aýdan soňky sözleri onuň ýadyna düşdi. Seniň suwda çokundyrylmaňda bolmajagyma nähili gynanýaryn. Aslynda Liýanyň suwda çokundyrylmasynyň, has takygy. onuň Hudaý bilen ähit baglaşmasynyň şaýady bolup bilmejekdigine perwaýsyz däl ýaly. Seýdi bu sözleri birhili aýratyn, belläp aýtdy. Doganyndan haçan hat gelerkä? Galyberse-de, Seýdiniň özi hat ýazmaga söz beripdi ahyry. Liýa hem muňa örän begenipdi. Ah, bu zatlar nähili agyr degýär. Liýaň özüniň ine diýmän aglajagyny duýdy. Şol wagt Liza daýzasy onuň elini mylaýym sypalady-da, pyşyrdap, Liýa, gaýgyly pikirleriň hemmesini güm edip kow diýdi. Dogry, Liýa Seýdi baradaky aladalaryň hemmesini gökdäki Atasynyň eline berip bilýärdi. Onda näme, ol dogany üçin Hudaýa köp doga-dileg eder we golaýda ýazjak hatynda Ionadan Seýdiniň aladasyny etmegi ýene bir gezek haýyş eder. Dogry, bu alada ediş uzaga çekmeýär, sebäbi Iona suwda çokundyrylma buýrugyny ýerine ýetirmek üçin tiz ara öýüne gelmelidi ahyry. Ah, tizräk geläýsedi! Ionanyň dynç günleri öýüne gaýdyp gelmegi bütin maşgalany köşeşdirmelidi we ruhlandyrmalydy, sebäbi ondan, elbetde, Seýdiniň Dawut Millengeriň Köşgünde nähili gün görýändigini çintgäp-çintgäp sorajakdylar. Şeýdip, wagt öz nobaty bilen geçdi durdy. Şonuň üçin indi Liýa ýokarky tükeniksiz asmanda bulut topbaklarynyň gaýmalaşyp ýörşüni synlaýardy. Doganoglany Fininiň çagalaryny çaltrak görüp oýnatsady. Liýa onuň iň eýjejik wagtyndaky ekizleriniň diňe bir öz ýüregini däl-de, Meri Rufy hem maýyl etjekdiklerine ynanýardy. Utanjaň, olaryň ýanynda özüne ynamly bolmadyk Anna welin, kiçi çagalaryň ýanynda özüni gowy duýmaz. Ejeleri hem şol pikirde bolan bolsa gerek. Sebäbi ol gyzlaryna duýdurmagy makul bildi. Gyzlar, Fani daýzasynyň çagalaryny eliňize alanyňyzda seresap boluň. Ylaýta-da, kiçijik Ýakowy alanyňyzda seresap boluň. Ol entek, Lidiýa hakda aýtmanymyzda-da, dogany Mendi ýaly berkje däl. Biz olara örän seresap serederis, eje, diýip, yzky oturgyçdan Meri Rufuň sesi geldi. Peter hem Fany Masteryň öýüne baranlarynda, kakasy olaryň hemmesini howluda düşürdi-de, özi hem Bagini ammara tarap alyp gitdi. Bagini çykarmaga we aty suwa ýakmaga kömek etmek üçin, oňa ol ýerde Peter garaşyp durdy. Salam, Ybraýym! Seniň bir ýüküň azalan ýaly-da, diýip, ammaryň içinden Petriň sesi geldi. Bu belligi Liýa gulagynyň deňisinden geçirip goýberdi-de, ejesi hem Liza daýzasy we ekizler bilen bilelikde basgançakdan öýe tarap galyp başlady. Hemişe bolşy ýaly, al ýaňakly, saglygy gowy bolan doganoglany Fanni myhmanlaryň hemmesini çyn ýürekden garşy aldy. Liýa ýylgyryp, Ah, nähili merhemet! Näme üçin biz bu ýerde seýrek bolýarkak? diýip pikir etdi. Fanni, Liýanyň geljekki gaýynenesi, ýylgyryp myhmanlara sowadylan narpyz suwuny hödür etdi. Liýa Fanniniň uzadan elini gysanda, öňde garaşylýan toý dabarasy hakda pikir etdi. Siz oňa serediň-ä, biziň mähriban gelnimiziň ýagdaýlary nähili? diýip, Fanni Liýany gujaklap, ýylgyranda gözleri uçganaklady. Liýanyň ýüzi gyzardy. Ýöne şo bada ejesiniň çalaja eşitdirip, Bu barada, gowusy soň gürrüň edeli diýenini eşitdi. Fanni başyny atdy. Liýa hem Ionanyň inilerinden hiç haýsynyň golaýda ýoklugyny begenip, eginleri Rebeka hem Keýtiň ýanyna geçip, stoluň başynda oturdy. Kiçijik Marfa geldi-de, bilesigeliji gözlerini uçganakladyp, hiç kimiň kömegine garaşman, uzyn oturgyjyň bir gyrasyna mündi. Toý möwsüminden birnäçe hepde öň nikalaşma hakda aç-açan gürrüň etmek gelşiksiz bolan bolsa-da, Ionanyň maşgalasynda öňde garaşylýan toý hakda gürrüň edilipdi. Siz eýýäm gelniň joralaryny saýladyňyzmy? diýip, Rebeka garaşylmadyk wagty sorady. Ýene ejesiniň goşulany gowy boldy. Saňa bolar-la, Bekki diýip, ol sesinde gahar notalaryny görkezip, gözlerini gaýgylandyryp aýtdy. Lizi daýzasy birgeňsi ýylgyryp, ýöne hiç hili gaharlanman gürledi. Gel häzirlikçe bu hakda gürrüň etmäli. Iona bilen Liýanyň etmegine garaşylýan toý hakdaky Gürrüňden başga-da, hemmeleriň daryklygyna galyp, täze doglan bäbekleri, Ýakow bilen Amandany görmek üçin ýokary galyşlary unudylmajak pursat boldy. Wah, bu ujagazlar nähili kiçijik! diýip, Lizi daýza sary saçly Mendini sypalap durşuna ilki bolup gürledi. Ol ony Fanniniň elinden aldy-da, edil jüýjeleriň üstündäki kürk towuk ýaly bolup, onuň üstünde käkeledi. Ejesiniň elindäki Liza Fannileriň ekizlerinden bary-ýogy birnäçe hepdelik uly bolsa-da, iki esse dagy uly görünýärdi. Fanni eline beýleki, ondan-da, kiçi gundagy, juda kiçijik Ýakowy alanda, öňe uzak, ikirjiňlenip durmadyk Liýa çykdy. Birinji bolup götersem bolýarmy diýip, Ol Anna bilen Meri Rufdan haýyş etdi. Fanni muňa jogap edip, mylakatly bir zat pyşyrdady welin, Meri Ruf öz nobatyny bermek islemeýän ýaly, gaşyny çytdy. Ýakowjyk näl gowja diýip, Liýa ony eline alanda we ilik ýalyja burunjygyna, ýumulgy gözlerine hem-de tegelejik agzyna seredip, pikir etdi. Munuň ýaly kijijek barmaklary we ýagşyň damjasy ýaly dyrnajyklary Liýa entek görmändi. Kijijek hem batyrja diýip, Fanýa Ýakowyň maňlaýyna başam barmagyny degrip aýtdy. Käwagt şeýle bir gygyrýar welin, sesi bilen ölünem direltýär. Ol aglap ýetişmäkä, men derrew ýetip gelýärin. Petr iňňä diýmän, ekiztaý uýasynyň yzyndan ýeter diýip, hasap etýär. Petr, ine diýmän, ekiztaý uýasynyň yzyndan ýeter, diýip, hasap etýär diýip, bir-iki sekunt dymmadan soň, ol ýene dowam etdirdi. Dogrusyny aýtsam, ilki biz ony birazajyk alada etdik. Näme üçin diýip, onuň ýanynda duran Lizi daýzasynyň ýanynda duran Ida sorady. Onuň elinde dogan oglan uýasyna seredip gözjagazlaryny gyrpyldadyp oturan Liza bardy. Ol bize azap baryny berdi. Özem şeýle kiçijik. Edil bu dünýä girmek islemeýän ýaly. Emmejek hem boldy. Ýogsam, men ekizleri wagtyndan öň dünýä indirmedim. Liýanyň bilşine görä, Anna Fani daýzasyny gitdigiçe güýçlenýän haýran galma bilen diňledi. Onuň gözleri bilen agzy giňden açyldy. Diýmek, Mendi entek Ýakup dogulmaka, onuň iýmitiniň bir bölegini alypdyr-da? Mydama dymyp oturan Anna birden bu soragy berende, hemmeler birden oňa tarap öwrüldiler. Men hiç haçan pikir etmedik bolsam, hem şeýle zat bolýan eken diýip, Fani jogap berdi. Ida ylalaşýan äheňde başyny atdy. Hawa, bolýar, göwrede ekizleriň biri beýlekiniň iýmitini alýar. Ýöne Meri Ruf, ikiňize bu degişli däl. Liýa ýylgyrman saklanyp bilmedi. Sebäbi ejesiniň gözleri ýylgyrypdy we söýgi bilen öwşün atypdy. Şol wagt Ýakowjyk biynjalyk bolup başlady. Şonuň üçin Liýa ony alyp, koridora ýuwaşjadan çykdy. Bäbegi artykmaç gürrüňlerden halas etmek gerek diýip, pikir etdi. Sebäbi bir gezek Oreşnikow oýlugyndaky Bekki Breýneman daýzasy, hatda birazrak gaharlyrak kiçijik çagalar hakda özleriniň ýanynda ýaňramagyň bolmaýandygyny, şu sebäpli olaryň utanjaň hem çekinjeň bolýandyklaryny aýdany ýadyna düşdi. Meniň pikirimçe, sen şeýle bolsaň, duranja bir owadanja çaga bolýarsyň. Beýlekilerden asla kem galmaýarsyň. Ýeri, kiçijik bolaňda näme? Başga nähili bolmaly? Sen şeýle hem bolmaly-da! Körpeje Ýakow gygyryp we eljagazlaryny bulap başlady. Onuň bilen koridorda aýlanyp ýörşüne, Liýa ony howluda we Ýaradanyň özi erki bilen Seýdiniň şu wagt Fani daýzasynyň täze doglan bäbekleriniň ýanynda bolman, Ogaýodaky hakda pikir etdi. Hany boldy eýýäm, indi meniň gezegim diýip, Meri Ruf Liýanyň egnine dürtdi. Men ony şu wagtjyk aldym-a diýip, Liýa gundagdaky çagany bermek islemän aýtdy. Seret seresap bol. Meri Ruf başyny atdy. Mende Lidiýany we Karl Nolty göterip, eýýäm tejribe toplanymy unutdyňmy? Hawa, bilýän-le, diýip, Liýa entegem Ýakowyň kellejigindäki mylaýym goňras saçy sypalap durşuna jogap berdi. Bu ýarawsyz oglanjyk onuň göwnüne şeýle gowuja göründi. Şonuň üçin ol oňa kömek etmek, onuň aklynyň ýetjek zady bolmasa-da, nähili hem bolsa bir usul bilen ony goramak isledi. Liýa Iona bilen şu töwereklerde, golaýda ýaşan bolsalar, ol bu ýere ýygy-ýygydan gelip biljekdigi hakda pikir etdi. Wagt geler, onuňam özüniň söýgüli çagajyklary bolar. Liýa muňa doly ynanýardy. Ýaş aýallaryň köpüsi durmuşa çykanyna dokuz aý geçen badyna bäbekleýärdiler. Ýöne Hudaý onuň nika baglanyşygyny çaga bilen bereketlemegi öňünden taýýarlamadyk bolsa, onda hemme zadyň öz wagty bolýandyr. Ilki ogul, şöhratly Mast nesliniň mirasdaryny, Ionanyň geljekki kömekçisini, dünýä indirse erbedem bolmazdy. Liýa Idada bolşy ýaly, Jeýdiniň dünýä indirenden soň, yzly-yzyna gyz dogurmak islemeýärdi. Ýok, Liýa toýdan soň, Hudaýyň Ion ikisini berjek ogly üçinem, gyzy üçinem şat bolar. Gezelenje olar bäş bolup çykdylar. Liýa ejiz uýalary bilen Rebekka hem Ket Maslar Olar öz aralarynda gürleşip, aýakýalaňaç depäniň eňňidi bilen ammaryň deňinden, ýel bilen işleýän degirmeniň ýanyndan geçdiler-de, Maslaryň öýüni yzda galdyryp, çemenzarlyga tarap ýokary galdylar. Üç uýa Ebersler örme arabajyga poni goşup, keýpden çykýançaň münüp oýnasaň, erbet bolmajakdygy hakda gürrüň edenlerinde, Ketti bilen Rebekka Rebbiň gününe golaý ses etmezligi teklip etdiler. Liýa munuň bilen ylalaşman bilmedi. Şonuň üçin Maslaryň ullakan alma bagyna gidip, şol ýerde hem miweli agaçlaryň arasynda böküşip oýnamak kararyna geldiler. Siziň ýanyňyzda, Injuşin depesinde haçan aýakýalaňaç ýöräp başlaýarlar? Men ýaz paslyny göz öňünde tutýaryn diýip, Rebekka sorady. Hawa, gyzan badyna diýip, Meri Ruf hemmelerden öň jogap berip ýetişdi. Meniň aýaklarym duranja gabarçyk. Meniň üçin-ä tapawudy ýok diýip, Ket aýtdy. Beýle bolsa, gulak asyň. Dogry jogap şeýle. Ejeň aýakýalaňaç ýöremäge rugsat berende, diýip, Rebekka Liýa bilen Annanyň öňünde barýan Ketçi bilen Meri Rufa dabaraly ýüzlendi. Ilkinji eşek ary haçan çykyp başlaýar? Ine, biz näme üçin olaryň çykaryna sabyrsyzlyk bilen garaşýan ekenik. Şeýle ullakan hem semiz eşegarylara garaşýan ekenik, diýip, Rebekka edil hemmelere täze açyş habar berýän ýaly yglan etdi. Biziň ejemizem eşegarydan bir zadyň ugruny alýar diýip, Meri Ruf aýtdy. Liýa ylalaşdy. Hawa, ilki baharda aýakýalaňaç ýöremek bolmaýar. Ýogsam aýagyň barmaklaryny sowuga aldyrarsyň. Bu sözlere jogap hökmünde saklap bolmajak gyz gülküsiniň partlamasy ýaňlandy. Bu ýerde, aladaçyl gözlerden uzakda, gyzlar özlerini ene-atasynyň ýanynda bolan wagtyndakysyndan azat duýdular. Biz bu ýyl, ähtimal, ýene birnäçe gezek görşeris. Tizara Iona bilen Liýanyň toýy bolýar-a diýip, Rebekka Liýa seredip çaklady. Bu barada aýtmaly däl, sebäbi hiç kim, gyzlaram, ejem bilen kakamam doly bir zat bilenok. Soňky döwürde Ionadan hatyň her gün diýen ýaly gelýänliginde we muny diňe körüň bilmeýändiginde şeýledir diýip, Meri Ruf şatlykly gürledi. Ah, pikirlenip bir görüň, olar durmuş guranlarynda biziň ene-atalarymyz diňe bir garyndaş bolman, eýsem, gudalar hem bolýarlar. Gyzlar onda biz biri-birimize kim bolýarys? diýip, Keýtsi belledi. Meri Ruf elini çarpdy. Dolanan uýalar, mundan başga-da, köp zat bolýarys. Hudaýa şükür. Liýa şatlykly ýylgyrdy. Maslar maşgalasynyň gyzlary maşgala bilen ýakyndan garyndaş bolup, Ybraýymyň gyzlary bilen gatnaşmak isleýändiklerini aýdyň aýtdylar. Galyberse-de, doganoglan Peter, doganoglan Fanni hem olaryň on çagasy tizara onuň ikinji maşgalasy bolýar. Onda ýene bäş uýa bilen dört ini birbada peýda bolýar. Hemmeler birneme köşeşenlerinden soň, Rebekka, Seýdi Ogaýoda näme işleýär diýip, sorady. Şol wagt Liýanyň ýüregi sarsyp gitdi. Ol dodagyny dişläp, ýekeje sözem aýtmady. Ol Annanyň ýa-da Meri Rufuň bir hepde mundan ozal kakasynyň aýdan zadyny aýdaryna garaşdy. Şeýle bolup çykdy. Her bir adama birazajyk ýekelikde bolmak gerek bolýar. Birazajyk köşeşmek we durmuş hakda pikirlenmek gerek bolýar. Seýdi tiz ara öýe dolanyp gelýär. Ine, görersiňiz diýip, Meri Ruf aýtdy. Liýa birneme ýeňillik duýdy. Ynamdar balyň olja bilen bilelikde, çeňňegi ýüpüni we çümdürijini hem ýuwduşy ýaly, Meri Ruf kakasynyň düşündirilişini ýuwdan bolmaly. Ýöne onuň, Liýa, seniň ýigidiň ýanyňda ýaşamaly bolýandygy birhili täsin dälmi diýip, Rebekka oňa tarap öwrülip sorady. Sen nireden bilýärsiň diýip, beýlekiler bilen bilelikde doňup galan Liýa soraga sorag bilen jogap berdi. Rebekka özüniň bilýänligini görkezmäge howlukdy. Bize ejemiň doganoglanynyň aýaly Wera ýazdy. Ine, şeýle. Ol Seýdini örän alada etýär. Weranyň aýtmagyna görä, Seýdi gijesi bilen aglap çykýarmyş diýip, Keti doganynyň elinden tutup, onuň sözüniň üstüni ýetirdi. Hawa, näme üçin beýlekä? Belki, ol öýüni küýseýändir. Ýöne beýle bolsa, beýle uzaga gitmek nämä gerek bolduka? diýip, Rebekka gözlerini tegeläp sorady. Liýa başyny ýaýkady-da, jogap berjek boldy. Ýöne ondan öňürti Meri Ruf gürledi. Biziň Seýdimiziň hemme zady gowy. Ýöne oňa birazajyk dynç almak gerek. Bolany şu, bize näme başga edere gürrüň ýokmy? Birazajyk dynç almak, durmuşa çykaryljak wagtynda, siziň Liza daýzaňyzyň edilşi ýalymy? diýip, Rebekka sorady. Doly aljyraňňylyga düşen, düşnüksiz duýgular tarapyndan gynalýan Liýa, Meniň göwnüme bolmasa, biz her hili samsyk gürrüňleri etýäris. Sen nämäni göz öňünde tutýarsyň? Eger sen bilmeýän bolsaň, onda mende saňa aýdara zat ýok. Bu sözleri aýdandan soň, Rebekka öwrüldi-de, bag tarapa gitdi. Yzyňa dolan diýip, Meri Ruf Anna bilen Liýa seredip gygyrdy. Siziň ene-ataňyz durmuşa çykarmaga ýaran gyzyny diňe bir sebäbe görä iberip biler, diýip, Rebekka yzyna öwrülip aýtdy. Ine, boş wagtyňyz şunuň üstünde oýlanyň. Agyr ýagdaýa düşen Liýa hemmelere. öýe gitmegi teklip etdi. Goý, näme ýaňrasa şony ýaňrasyn, diýip, ol çala eşitdirip aýtdy. Ýörüň, bu ýerden gideliň. Meri Ruf bilen Anna Liýa gulak asdylar. Keýti Mast bolsa, yzyna öwrüldi-de, Rebekanyň yzy bilen öýüne tarap, bagyň jümmüşine gitdi. Sen nähili pikir etýärsiň? Ol Lizi daýzaň hakda gürlände, nämäni göz öňüne tutduka? diýip, Meri Ruf sorady. Bilmedim, diýip, Anna jogap berdi. Şu ýerde Liýa nokat goýmak isledi. Biz gyýbatlara gulak asmaly däl-de, Seýda düşünmeli. Olar birazrak wagtlap, dublaryň arasyndan, käbir ýerlerini moh basan daşly çykytlaryň üsti bilen egrem-bugram bolup akýan çeşmäniň gyrasy bilen ýörediler. Ammarly öý görnende, Anna saklandy-da, Geçen ýyl Ion babam maňa örän täsin bir zady gürrüň berdi. Özüniň ýabany Runspringiň ahyrynda Lizi daýzamyň biziň ýanymyza göçüp gelip, howludaky goşmaça salnan jaýda ýaşanyny siziň haýsyňyz bilýärsiňiz? Meri Ruf aljyrady. Sen muňa ynanýarsyňmy? Babam anyk aňyndady. Özem degişmek hakda pikirem etmedi. Soň hem ol Lizi daýzasynyň Oreşnikow oýlugyndaky ýygnagyň deregine Indýuşin jülgesindäki ýygnaga girenini aýtdy. Ine, ýene bir täzelik diýip, Liýa ýüzlendi. Babam hemme zadyň näme üçin beýle bolandygyny aýtmadymy? Meniň pikirimçe, şol wagt Liza daýzamyň agyr kynçylyk çeken wagty bolupdyr. Şonuň üçin ol ejemiň goldawyna mätäç bolupdyr. Ýöne, hut nähili kömegine mätäç bolanyny bilemok. Şol wagt Annanyň ýüzi ak tam boldy. Saňa näme boldy diýip, Liýa ýüzlendi we şo bada birden bokurdagy gurady. Siz Liza daýzamyň durmuşa çykmagynyň sebäbi, Hum, geliň pal atmalyň diýip, Meri Ruf ýüzüni dym-gyzyl edip, Annanyň sözüni böldi. Liýa hereket etmäniň wagty geldi diýen karara gelip, öňe okduryldy-da, uýalarynyň yzy bilen howlugyp gelýändiklerine umyt baglap, öňki ýöreýişlerinden tizräk ýöredi. On dokuzynjy bap. Ýekşenbe ýygnagyndan soň, Seýdiň, Willengerleriň iki ata goşulgy, maşgala bagisine tarap howlugyp bardy-da, at sürüjiniň oturgyjynyň yz tarapynda garry ene Edit Mellingeriň ýanynda oturdy. Edidiň uly ogly Dawut bilen onuň aýaly çagalary Iosif, Meri Meý bilen öňde ýerleşdiler. Kiçi çagalar ejesi bilen kakasynyň dyzlarynda oturdylar. Millengerleriň öýüne barýan ýol ýadadyjy bolup, diýseň uzaga çekdi. Ýol tükenmezek ýaly bolup göründi. Ertir bilen Seýdi öz ülkesinde bolýan ýygnaklardaky uzyn dowamlylygy bilen ýadaýan wagzy diňledi. Ýöne şu gün birinji mezmur we Zeugniýa ýaňlananda we ak pata yglan edilende, ol öz günäsiniň ähli ajylygyny duýdy. Mukaddes Ýazgydan ýepiskop Bontrageriň we ruhy çopan Ýejiriň Mukaddes Ýazgydan ýepiskop Pantrageriň we ruhy çopan Ýejiriň ýüzleý okap geçen ýerleri dabaraly okaldy. Bu gün wagzyň esasy temasy Galatlylara hatyň altynjy babynyň sekinji aýadydy. Öz günäli teninde ekin eken tenden çüýreme orar. Bu wagt Seýdiniň kalbynda Hudaýdan gorkmany döredip bildi. Diýmek, ýabany Ruspring ýetginjeklik gyzyklanmalaryna paç beren wagty tene ekin ekmeklik bolan eken-dä. Ten-tenden çüýreme ormaklyk baradaky wagyz Seýdini aşa ünjä goýdy. Hudaý çagadan we onuň ýany bilen bilelikde galan zatlaryň hemmesinden jyda düşürip, ony öňki jezalandyrandan hem köp jezalandyrarmyka? Hatda ol durmuşa çykaýanda hem ony enelik şatlygyndan mahrum etmek Hudaý üçin beýle bir mümkin bolmajak zat däl. Diňe şu pikiriň özi Seýdide titreme döretdi. Mundan soň Ruhy çopan aýatyň ikinji bölegi boýunça temany hem wagyz etdi. Ruhda eken bolsa, ruhda ebedi ýaşaýyş orar. Wagzyň bu bölegi Seýdiniň bar ünsüni özüne çekdi. Ony berk pikirlenmäge mejbur etdi. Özüne ýat ýygnakda näme bolanyna Seýdi düşünmäge synanyşdy. Näme üçin ol ýygnakdaky beýleki aýallaryň arasynda özüni gaty erbet günäkär duýýarka? Ýogsam, Mukaddes Ýazgyda ýazylyşy ýaly, beýlekilerem günäli ahyry. Köp aýlaryň dowamynda Liýa bilen Liza daýzasy wyždanyň şu horlamasy hakda duýdurdymykalar? Liýanyň toba etmeklige tutanýerli çagyryşy hakda oýlananda we olary soňky diňlän wagzy bilen deňeşdirende, Seýdi eýmenç küýzemeden saplanmaga çalyşdy. Ýöne şowsuz boldy. Diňe ýygnakdan soň, ol arassa howa çykanda, ony günä duýgulary kem-kemden, Günüň ýiti şöhlelerinde eräp gitdi. Ol umumy nahary höwes bilen paýlaşdy. we ýerli ýygnagyň ýaşlary bilen ýakymly gürrüňdeşliklerden lezzet aldy. Mundan başga-da, ol iki sany owadan oglan, Uelnot Krikden bolan Ben Aýher we Indiana ştatynyň Allen Kounsinsdäki Greýbilden bolan Ion Graber bilen tanyşdy. Olar süle ýygnamaga we küdelemäge gelipdirler. Olaryň şadyýan sada ýygrylyşlaryny ýada salanda, ol ýaňy-ýakynda geçmişde başdan geçiren kynçylyklary, sussupeslikleri we görgüleri sebäpli, indiki Rebbiň gününe çenli ruhdan düşmän hem, mähriban öýünden uzakda ýaşap boljakdygyny duýdy. Ejemiň meni göresi gelýärmikä? Liýa näme? Seýdi ahyrsoňy öýüne hat ýazma kararyna geldi. Şu gün agşam hökman ýazaryn diýip, Seýdi öz üstüne borç aldy. Oýlanma ýagdaýyndan ony Dawudyň kiçi ogly alyp çykdy. Sen bizde köp wagtlap myhmançylykda boljakmy? Edil kakasyna meňzäp duran saçlary bulaşyk, etegi ýaýylyp duran gara fetr şlýapaly oglanjyk öňki oturgyçda oturyp we ýylgyryp, bilesigilçi mawy gözleri bilen Seýdä seretdi. Bilýärsiňmi, Endi, munuň ýaly soraglary bermek gelşiksiz bolýar diýip, ejesi ony ýerine gaýtaryp getirdi. Bagyşla, Seýdi biz gaty utandyk. Biz hiç zada-da utanamzok. Eje, men Seýdini gowy görýärin. Goý, ol biziň bilen mydama ýaşasyn diýip, ýönekeý Endi garşy çykdy. Erbedem bolmazdy diýip, Seýdi muňa jogap höküminde ýylgyrdy. Ol diýseň tolgundy we muny gizläp bilmedi. Ol eýýäm oktýabrda, özem Ion bilen Lankaster okrugyna gaýdyp barmagy hemme zatdan az isleýärdi. Näme üçin? Kiçi uýasynyň toýunda gelin jorasy bolmak üçinmi? Şeýde munuň aladasyny wagty gelende eden bolsa, elbetde Injuşyň depesinden özüne mynasyp bir ýigit oňa harydar bolardy. Ol muňa düşünýärdi. Iona Liýa bilen ýaş ýigidiň ýetişen gyz bilen duşuşy ýaly duşup başlan wagtynda, Seýdi özüniň dünýewi aşygy bilen gizlin duşup ýördi. Barybir ol meselede özünden başga birini günäkärläp bilermi? Ýöne bu zatlaryň hemmesi geçmiş. Indi onuň öňünde bir maksat durdy. Has takygy, onuň ýekeje arzuwy bardy, durmuşa çykyp, nikadaky bagty duýmak we ogul dogurmak. Bu ýere gelmezinden öň, Seýdi täze adamlaryň arasyna baranda, çaganyň aglaýan sesini eşitmegi bes ederin öýdüpdi. Beýle zat bolmady. Ol nirä gitse, şol ýerde hem çaganyň gygyrýan sesi, onda-da öňkülerinden-de güýçli, sesi yzarlady ýördi. Indi ol öz eşidýän sesleriniň öz pikiriniň miwesinden başga hiç zat hem däldigine düşündi. Ýanynda oturan Edit tarapdan yňňylda meňzeş bir ses eşidildi. Ol tarapa öwrülende, Jeýd onuň irkilenini we ýuwaşjadan hor çekýänini, şonuň bilen bilelikde wagtal-wagtal iňleýänini, uzyn alkymynyň bolsa, ýyly üsti köýnegiň ýapynjysynyň aşagyna gidenini gördi. Bu ýerde galmak üçin, men bu görgüli hassa Edide seretmeli bolýaryn diýip, Jeýdi pikir etdi. Bu elbetde, durmuş bolmaýar. Ýöne ol durmuşa çykýança, eger asla haçan hem bolsa bir wagt durmuşa çyksa, şoňa çenli şunuň ýaly durmuşam bolýar. Öz otagynda ýeke galyp, Jeýdi söz beren hatyna ýazmaga başlady. Ilki ol ejesine hat ýazdy. Ýekşenbe güni, agşam 31-nji awgust. Meniň mähriban hem söýgüli ejem. Saňa we kakama Ogaýadan salam. Men saňa öňräk hat ýazjakdym. Ýöne dul aýal Millenger mydama meniň aladama mätäç bolýar. Dogrymy aýtsam, eger Liýa meniň işleýşim ýaly bu ýerde köp işlemeli bolan bolsa, Iona bilen näçeräk wagtyny geçirip biljekdigini men bilemok. Bir tarapdan aşyklar mydama-da we islendik ýagdaýda-da ýekelikde bolmaga wagt tapardylar. Ol ýerde hemmeleriň we aýratynlyk alnan her bir adamyň ýagdaýlary nähili? Ekizlere mekdepdäki okuw ýaraýarmy? Meniň aşhanadaky işlerimiň hemmesi diňe seniň egniňe düşen däldir diýip umyt etýärin. Eje jan, diýjeýem eýläk-beýläk agdarylýandyr, dogry dälmi? Iň kiçi uýasyny ýatlan badyna, şeýdip hasratyň daş kimin bolup, Bar labyry bilen öz üstüne inýäni duýdy. Ol eýýäm kiçijik Lidiýany, şeýle hem, ejesiniň ýanynda iş etmekligi küýsäp başlapdy. Liýa näme, iň ýakyn hem söýýän uýasynyň ýerini hiç kim hiç haçan tutup bilmez. Bu şeýle ahyry. Olaryň ýatylýan otagda ikiçäk galyp, gijelerine ýüzbe-ýüz gürrüň eden wagtlary, mydama olar üçin gije-gündiziň dowamyndaky iň gowy wagty bolupdy. Jeýdi hatyny dowam etdirdi. Bu ýerdäki ýygnaklar köp zatda bizde geçirilişine meňzeş. Ýöne Mukaddes Ýazgy maňa täzeçe açylyp başlady. Ýerli wagyzçylar Mesihde tabynlykda ýaşamak üçin Mukaddes Kitaby başyndan ahyryna çenli. öwrenmegiň gerekdigini aýtýarlar. Maňa Mesih, Hudaýyň Ogly hakda köpräk bilmegiň wagty geldi. Ýepiskop Bontrager muňa garşy bolardy. Onuň özi biderek ýere şol bir wagyzlary etýär. Şu ýerde Seýdi bu temany mundan artyk giňeltmegiň gerek däldigi hakda pikir etdi. Eger ejesi haty kakasyna görkezäýse, muny bolsa ol hökman etýär, onda Seýdiniň täzelikleri onuň ýat ýurtda bolup ýörendigi sebäpli kakasynda has köp alada döreder. Eje jan, men Liýanyň kömegi bilen öýden gaçyp, gidenimde, seniň gaty erbet gaharlananyň şübhesizdir. Seni ezýet çekmäge mejbur edenim üçin, men gaty gynanýaryn. Eje, men bu ýerde dul aýal, Edidiň hyzmatyny eden we Mellingerleriň çagajyklary bilen hezil edip oýnaýan wagtymda köp zat hakda pikir etýärin. Haýyş etýärin, häzirlikçe Liýanyň öz toýunda gelniň joralarynyň biri bolmak haýyşyna razy bolma bilen jogap bermegiň özüme entegem kyn bolup durandygyny oňa aýt. Her neneň ýagdaý bolanda-da, indiki hatymda gelen anyk kararym hakda hökman ýazjagyma söz berýärin. Tiz ara täze hatyň bararyna garaşyň. Kakama aýt, men ony öňkim ýaly gowy görýärin. Söýgi hem mylaýymlyk bilen, seniň gyzyň, Seýdi. Haty ýazyp, 14 epläp, Seýdi ony penjiräniň öňündäki hat ýazylýan stoluň üstünde goýdy. Soň başga haty ýazyp başlardan juda ýadaw bolany üçin, derrew ýatjak bolup, eşiklerini çalşyp başlady. Ýakyn günlerde uýama hat ýazýaryn diýip, Ejesiniň öýündäkileriň hemmesine bu haty görkezjegini bileni üçin ol pikir etdi. Duşenbe güni Liýa Ion babasyny özüniň otagyna alyp gitdi. Şol pursatda onuň nerwlary dartgynlydy. Şonuň üçin her neneň islese-de, ýadyna düşen zatdan we Annanyň Lizi daýzasy hakda aýdan sözleriniň yzarlamasyndan saplanyp bilmedi. Babamyň öňünde hökman bir-iki sany takyk sorag goýmak gerek. Birazrak wagt Liýa bilen Ion babasy jaýyň öň tarapky eýwanynda hiç hili gürrüň etmän dymyp oturdylar. Babasy ahyrsoňy, Tiz ara bu ýerlere geljek. Liýa ony biynjalyk etmedi. Babasy birneme wagty hoş ýagdaýa gelýänçä, Liýa başyny atyp, ony diňläp oturdy we garaşdy. Ýöne babasy howa hakda gürrüň edip, göni ýarym sagat gepledi. Şonuň üçin Liýa aşhana gidip, özüne bir bulgur suw guýmak üçin onuň sözüni bölmeli boldy. Aşhananyň iki ädim aralykda bolany hem gowy zatdy. Baba, saňa bokurdagyň öllär ýaly, bir zat getireýinmi diýip, ol sorady. Men şeýle-de özümi gowy duýýaryn. Liýa, meniň ýanymda otur diýende, babasynyň sesinde howsalaly notalar duýuldy. Liýa guýynyň sowuk suwundan bir bulgur alyp, gamyşdan örülen oturyşda oturmaga howlukdy. Baba, näme boldy? Ioann edil potolokdan bir zat görjek bolýan ýaly, kellesini yza egdi. Ol birazajyk wagtlap, şeýle görnüşde oturdy. Soň ol gözlerini haýaljakdan, örän haýaljakdan Liýa gönükdirdi. Onuň betbagt çal sakgaly döşüne düşüp durdy. Gözleri gamgyndy. Meniň dünýädäki iň düşbi adam däl bolmagym ahmal. Ýöne öz agtymyň gönüden-göni aklyndan azaşýanyny görýärin. Ol ýene gözüni aýyrman, Liýa seredip durmagyny dowam etdirip, durşuna dymdy. Soň hem sözüni dowam etdirdi. Boýun alaý, sen öz garry babaň bilen gürleşmek isleýärsiň. Onuň muny nädip bilenine Liýa düşünip bilmedi. Bu şeýle, senden hiç zat gizläp bolmaýar. Seniň öz täsin gözleriň satýar. Muny gara gözleriň aýdyp dur, diýip, babasy ýylgyranda, onuň haýal hem ýumşak ýylgyrşy çal gözlerini uçganaklatdy. Liýa göni gürrüň etmegi makul bildi. Men Lizi daýzamyň eýmenç durmuşy hakda pikir edip ýörün. Men bir soragyň üstünde bireýýämden bäri pikir edip gelýärin. Ýöne barybir onuň näme üçin durmuşa çykmanyna asla düşünip bilemok. Şeýle mylaýym hem gowy, ol wepaly aýal hem gowy eje bolup bilerdi ahyry. Bu barada sen näme üçin Liziniň özi bilen gürleşmeli dälmişiň? diýip, babasy sorady. Düşnükli. Men indiki gezek şeýle hem ederin. Dogrymy aýtýaryn, her bir Maidel durmuşa çykýan däldir. Käwagt okrugda durmuşa çykar ýaly adam bolmaýar. Liýa näme-de bolsa, bu temany dowam etdirmegi makul bildi. Ýöne Lizi daýzam ýetişen gyz wagtynda ýigitler ýeterlikdi ahyry. Onuň özi maňa bu hakda gürrüň berdi. Hawa, şeýle bolupdy. Ýerli ýygnakdaky köp oglanlar oňa göz dikipdiler. Oňa söýgüsini bildiren bir oglan hem bolupdy. Ýöne ol Liziniň Runspringi gutarýança, aklyna aýlanaryna garaşdy. Ýöne ol wagta ýetip bilmedi. Dogrymy aýtsam, oňa birnäçe ýigit aşyk boldy, diýip, babasy gürrüňe başlady. Ilki ol ýerde, Oreşnikow oýlugynda, onuň şol ýigitleriň birine üns bermegini men ýürekden isledim. Liýa, babasy ýene bir zatlar gürrüň berer diýen gizlin umyt bilen onuň sözüni bölmän diňledi. Emma babasynyň sesi gitdigiçe peseldi. Bu sözlerden soň, oňaýsyz dymyşlyk geldi. Şeýdip olar birnäçe minutlap oturdylar. Şeýle-de bolsa, hoşlaşyp, öz otagyna gitmezinden öň, Liýa gürlemän bilmedi. Oňa, özüni urgy astyna goýmaly bolsa hem goýup, töwekgelçilik etmek we barybir bir sorag bermek gerekdi. Sebäbi munuň ýaly mümkinçilik indi haçan peýda boljak? Islendik ýagdaýda-da, agşamlyk naharyndan soň babasynyň ünsüne bäsdeşlik etýän Anna bilen Meri Rufuň ýanynda bolmaýar. Soňky döwürlerde ekizler onuň ýanyna agşamlyk naharyndan soň Liýadan öňürti gelmäge çalyşýardylar. Näme üçindigine ol düşünenok welin, ýöne Anna indi hem Meri Ruf babasyna şeýle ysnyşypdylar. Liýa uludan demini aldy-da, soň hem sorag berdi. Baba, Lizi daýzamyň entäk boý gyz wagty bu goşmaça gurlan jaýda ýaşamaga göçüp gelendigi dogrumy? Ion onuň gözlerine seretmäge çalşyp, başyny atdy. Hawa, hut şeýle. Şonda neme boldumy? Liýa sakyndy. Ýöne dowam etdirip bildi. Şonda ejemiň kömegi gerek bolar ýaly bir zat bolupdymy? Babasy stoluň üstünden nemes dilindäki köneje biýebili aldy-da, kelam agyz hem söz aýtman, onuň bellenilgi duran sahypasyny açdy. Liýa babasynyň dem alyp, hem demini goýberip, burnundan syýkylykly ses çykarýanyny eşitdi. Liýa, özüne häzir onuň Hudaýyň habaryny bermäge taýýarlanýandygyna bolan täsin ynamyndan saplanyp bilmedi. Ýogsam, garrylykdan ýaňa gyşaran elleri bilen Mukaddes Kitaby tutup, Ondan gözüni aýyrmazlyk oňa nämä gerek? Babasy okamaga başlady. Kakam we ejem meni terk edenlerinde, Reb meni kabul eder. Ýa Reb, maňa ýoluňy öwret. Meni agtaýanlardan ýaňa düz ýola rowana et. Ioann uludan demini aldy. Liýanyň görşi ýaly, Ybraýym bilen Ida Lizini, seniň daýzaňy, Hudaýyň söýýän adamlaryň edişleri ýaly edip kabul etdiler. Liýa babasynyň aýtjak bolýan zadyndan hiç zada düşünmedi. Näme, hemme zady göni teksti bilen aýtmak bolmaýarmyka? Men gaty gaýgy etýärin diýip, Liýa aýtdy. Sen we mamam Brennamanlar, Lizi daýzamy özüňiz Oreşnikow oýlugyndan goýberipsiňiz-dä? Ioann Mukaddes Kitaby haýallyk bilen ýapdy. Mundan öň hem ol onuň ullakan köne sahypalaryny şeýle haýallyk bilen agdaryp otyrdy. Başga soraglaryň ýüze çykmasyny döretmän, muny saňa düşündirip bilerin öýdemok diýdi-de, Gasynly ellerini Mukaddes Kitabyň üstüne goýup dymdy. Şondan bäri, Lizi bilen onuň uly erkek dogany, seniň daýyň Noý, umumy dil tapyp bilenoklar. Liýa nämäniň nämedigine düşünjek bolup, babasyna gözlerini dikdi. Babasy näme üçin bu ajaýyp mezmury okadyka? Dogrusyny aýtsak, Liýa, Lizi daýzasynyň Oreşnikow oýlugyndaky atasy öýüni terk edip, ene-atasyndan beýle uzak ýere, Indýuşin depesine gelmeli bolandygyna asla düşünip bilmedi. Belki, alma bagynda dolanan uýasy Rebekka Mastyň kakdyryp aýdan zady üçindir? Lizide şol wagt çagasy bardymyka? Liýa bu pikiri inkär etdi. Rehimdar ýürekli we Hudaýdan gorkýan Lizi daýzasynda beýle zat bolup bilmezdi. Lizi daýzam seniň şu wagtky okan tekstiňdäki ýaly, Lizi daýzam Noý daýymy öz duşmany hasaplaýarmyka? Ýönekeýleşdirip aýtsam, Lizini bu ýere, Indýuşin depesine, Rebbiň göni ýoly, mähriban doganynyň howandarlygy astyna getirdi. Liýa babasynyň dodaklarynyň gymyldanyny we gözüniň aklarynyň ýaldyranyny gördi. Hakykat babasynyň aýtmak isleýän zady bilen Liýanyň bütin ömrüne daýzasynda gören zadynyň arasynda ýerleşýärdi. Her neneň täsin bolsa-da, indi geçmiş bilen geljek Liýa üçin öňküsine garaňda has syrly bolup göründi. Ybraýym agşamyny Mukaddes Kitap okamak bilen meşgul bolup geçirdi. Ida uklan Lidiýanyň ýanynda oturyp, joraplary çatyşdyrýardy. Şu wagt Liýanyň babasynyň ýanyndaky üçin gaharyna ýan berip, islegini erkine goýberip bilýän bolsa-da, Ybraýym gaharyny aýalyndan çykarmak islemeýärdi. Eger şu gün günortanlyk naharyndan soň gaýynatasyna hut Ybraýymyň aýdan zadyny ýada salsaň, Liýanyň babasy bilen gürrüň etmeginden gowy zadyň çykmajagy düşnükli bolýardy. Nähili bolanda-da, Ioann birnäçe sagat bundan ozal maşgala syryny gizlemejekdigini aýdypdy. Ybraýym, elbetde, başardygyça muny Ida bilen ýene birnäçe gezek ara alyp maslahatlaşýança, Ioanny. dilini saklamaga yrmaga çalyşdy. Ýöne Liýa nähili hem bolsa, bir ýol bilen Idanyň pudingini dadandan soň, öýden gaýyp boldy. Ol ekizlerden öňürti, babasyny otagyna alyp gitmäge seslendi. Ybraýym aljyraňňy ýagdaýa düşdi. Sebäbi ol birnäçe hepde mundan öň Anna bilen Meri Rufy bir gyra çekip, agşamlyk naharyndan soň, babasyna seretmegi olardan haýyş edipdi. Bu örän wajyp diýip, ol aýdypdy. Meri Ruf şol wagt gaşyny çytypdy. Kakasynyň tutanýerli haýyşyna boýun bolmagy ol, elbetde, islemändi. Dogrudanam, oňa goşmaça iş nämä gerek? Ine, Anna bilen bagtyna kakasynyň sözüne höwes bilen gulak asdy. Onuň mähirli gara gözleri kakasynyň islegine doly taýyn bolmaga taýýarlyk bilen öwşün atdy. Umuman, ekizler Ybraýymyň buýran ýumşunyň hötdesinden gaty gowy geldiler. Olar Ioann Idanyň alma pudinginden ýa-da beýleki zatlaryndan özüne ýeten paýy iýip, agzyny süpürip başlan badyna, onuň ýanyna ylgap barýardylar. Bu agşama çenli şeýle bolup gelýärdi. Indi Ybraýymy sabyrsyz babasynyň agzyndan çykyp, onuň sada hem duýgudaş gyzynyň gulagyna nähili sözleriň girjekdigi biynjalyk etýärdi. Anna, ýokary, özüniň Meri Ruf bilen paýlaşýan ýatylýan otagyna howlukmaç gitdi. Ol ýerde Anna öz howsalasyny gündeliginiň sahypalaryna dökmäge başlady. Duşenbe, birinji sentýabr. Gadyrly gündelik! Belki maňa muny ýazmak gerek däldir, ýöne kakamy näme hem bolsa bir zat örän biynjalyk etýär. Şu gün agşam Liýa Ioan babama öz otagyna gitmäge kömek edende, kakamyň mähirli ýüzünde howsala, hatda köpräk ynjalyksyzlyk ýazylgy durdy. Birnäçe hepde mundan ozal, kakam Meri Ruf ikimize, agşamky desertden soň, derrew babaňyza öz otagyna barmaga kömek ediň diýende, onuň nämäni göz öňünde tutanyny doly düşünendigimi aýdyp biljek däl. Mundan başga-da, özi başgaça buýruk berýänçä, bu işi her gün agşam etmelidigimizi kakam bize buýrupdy. Bu zatlaryň hemmesi nähili täsin! Soňky döwürlerde men Seýdini gaty erbet küýseýärin. Meri Ruf hem Nolslaryň maşgalasy we mekdebiň okuw ýumuşlary bilen aşa gümra ýaly bolup görünse-de, ony küýseýär. Indi Liýa köp wagtyny ejem bilen geçirýär. Şonuň üçin onuň bilen asla ýüzbe-ýüz gürleşip bolmaýar. Seýdiniň Ogaýo ştatyna gaçyp gitmeginde Liýanyň eliniň bardygyny men bilýärin. Belki, ol şonuň üçin käwagt egninden basylan ýaly bolup ýörýändir. Munuň üstesine-de, Seýdiden hiç hili hat-habar hem ýok. Hiç bolmanda ýekeje hat. Bolmanda ejeme ýazylan hatyň geler wagty boldy. Naharlanmaga oturan wagtymyzda kalbyňda nähili boşluk bolýar. Seýdi başga ştata gaçyp gidip, Ol ýerde özüniň, eger bu onuň diňe aňynda bolýan bolmasa, dogrudan hem, dünýä indiren çagasynyň ölüminiň agysyny aglap ýör. Ol aklyndan bir azaşmadymyka? Dogrymy aýtsam, Seýdä näme üçin nebsimi agyrtmalydygyny özümem bilemok. Eger onuň akly üýtgän bolsa, bu gaty erbet zat. Eger ol günä edip, öli çaga dogran bolsa, onda bu gaty gorkunç, betbagtçylykdyr. Asla kiçi günä däldir. Hormat bilen, Anna Ebersol. Seýdiniň ejesine hat ýazanyna iki hepdeden gowrak wagt geçdi. Bu gün hojaýynlaryň atlarynyň birini araba goşup, ol dul aýal Edit üçin bir zatlar satyn almaga gitdi. Öýe gaýdyşyn ýolda, ol asmanyň gowy hem aýdyň göklügine guwanç bilen seretdi. Liýanyň täze, ýaňyja iňňeden çykan toý köýnegi şunuň ýaly reňkde diýen ýaly bolar. Öýüň arka tarapynda eglenip, ol ýene asmana seretdi-de, şu wagt Indýuşin depesinde hem asmanyň şeýle doýgun reňkdedigi ýa däldigi hakda pikir etdi. Ertir şu wagt Ion ol ýere ugraýar. Ol öz ýüregini nähili çalt urýandygyny duýdy. Liýa oňa özi tokaýda azaşanda, gözläp tapmaga Get Piçiniň kömek edendigini aýdarmyka? Şeýdip bu barada Liýanyň hiç bolmanda ýekeje söz aýtjakdygyna pikirlenende, ýol berip bilmedi. Ýöne Liýa bilen Gediň gür tokaýlykdan el tutuşyp çykanyny öz gözleri bilen görüpdi ahyry. Millersburga barýan uzak ýolda we ol ýere barandan soňky ilkinji wagtlarynda ol şol ýatda galan günde gören zady hakda az pikirlenmedi. Umuman, bu zatlaryň hemmesini düşünmek örän kyndy. Eýsem, Ged soňky ýyllaryň dowamynda Liýa bilen gyzyklanmanmydy? Eýsem, şol gün Seýdi Gediň elinden tutup duranda, edil onuň bilen wagtyny örän ýakymly geçiren ýaly, Liýanyň gözleriniň şatlykly lowurdanyny görmänmidi? Bu nämäni aňlatýarka? Seýdi şol agşam Wetran-waýyň duralgasynda hoşlaşanlarynda Liýadan sorap, hemme zadyň anygyna ýetmek isledi. Ýöne başarmady. Indi bolsa, ol muňa ökünip otyr. Eý, Hudaý! Liýa ony Millesburga ýöne goýbermedi ahyry. Näme sebäpden goýberdi? Öz aýdan zady üçinmi? Ýa öýde Ged üçin galjak bolupmy? Bu mümkin däl, Liýa beýle etmez. Tolgunma, Seýdiniň tutuş bedeni eýeledi. Onuň şübheleriniň düýp özeni aýrylyp gitmedi ahyry. Umuman, eger Liýanyň öz ýigidini aldaýandygy dogry bolsa, onda Iona gürrüňsiz gowy zada mynasypdyr. Köp gowy zada. Ýöne Seýdä başga pikirem azar berdi. Beýle zat bolup bilermikä? Şeýle köp wagt geçenden soň, Liýa Ion babatda pikirini üýtgetdimikä? Ol ahyrsoňy, kakasynyň sözlerine boýun bolmadymyka? Liýanyň ony bu ýere aslynda näme üçin iberenini diňe çaklamak bolar. Ýöne Seýdi bu ýerde ýigrenji mekirliksiz bir zat bolmandygy baradaky aýrylmazak pikirden hiç saplanyp bilmedi. Iona babatda aýtsak, onda ol Seýdä gowja ýaly bolup göründi. Onuň Meýlengerlerde bolup başlan ilkinji hem soňky gününe çenli diýseň gowy bolup göründi. Aladaçyl, dostluk söýüji bu ýigit bütin maşgala aşhanada ýygnananda Seýdä mylakatly ýylgyryp seretýärdi. Üýşüp konserlirleme, olaryň okrugynda haýsy fermeriň seldereýiniň gowy bolandygy baradaky umumy gürrüňler edilen wagtynda suwda çokundyrma tabşyrygyny ýerine ýetirmek üçin Pensilwana gitmek hakda gürrüň edilende şeýledi. Bu zatlaryň hemmesi adatça Millengerleriň maşgalasynda agşam çagy, eýýäm agşamlyk naharyny iýlenden soň, atyzlarda çekirtgeler jyrryldaşyp başlanynda, Dawut hem entek Mukaddes Ýazgyny sesli okap başlamaka bolýardy. Seýdiniň öz ýakynlaryndan uzakda bolup ýörenine Iona gynanmaýarmyka? Ol öýüni küýseýändir diýip, Iona pikir etýärmikä? Belki, ol nebsi agyrýan sebäpli, çaganyňky ýaly, onuň geçmişdäki günäsi hakda hiç zat bilmeýän adamyň giňden açylan nazaryny aýlaýandyr. Ah, elbetde ýok. Asla nebsiagyrjylykdan däl. Bu asla boljak zat däl. Seýdi şunuň ýaly karara geldi. Ýigriminji bap. On dokuzynjy sentýabr, anna güni, Gün ýaşyp barýarka, Liýa obanyň içinden geçýän ýol bilen ýoluň çatrygynda tolgunma bilen Ionanyň ýoluna seredip durdy. Ol özi bilen duşuşyga özleriniň duşuşygy mynasybetli gowuja arassalanan ýyndam at goşulan, açyk bagide gelýän söýgülisini görmek üçin wepaly gözlerini ýoldan aýyrmady. Liýanyň ýüregi şeýle çalt urdy welin, ol bir ýerde durup bilmedi. Ogaýadan ýazan soňky hatynda Iona Indýuşin depesine hut şu gün, öýleden soň geljekdigini ýazypdy. Söýgülim, sen maňa çatrykda garaşarmyň? Aýyň orak şekilli bölegi hasylly peslikleri tebigy öçügsi ýagtylygy bilen ýagtylandyryp, ýuwaşjadan olaryň hatar bolup duran depeleriniň aňyrsyndan çykdy. Liýa depeleriň arasyndan oý bolup geçip gidýän ýol guşaklygyna seretdi we eýýäm wagtyň özi üçin hiç zadyň aňlatmaýandygyny duýdy. Sebäbi onuň yzlarynyň hemmesi ýitipdi. Ýekeligiň surnukdyryjy agyrysy bolan dowamly tomus günleri, söýgülisiniň ýylgyryşy, onuň mylaýym elleri, berk hem näzik gujaklamalary görülmedik tükeniksiz hepdeler geçip gitdi. Ine-de, ol Ionany, onuň atyny we bagisini gördi. Ep-esli aralykdan oňa tarap gelýän düşeksiz iki sany göwre gelýär. Ol şatlykdan ýaňa özüniň gözüne ýaş aýlananam duýmady. Ah, Iona diýip, Liýa ol bagiden böküp düşüp, ýoldan geçip, öz ýanyna ylgap gelmezinden öň, gülli ösümligiň ysyny berýän howadan alan demini goýberdi. Ine-de, olar biri-biriniň gujagyna doldular. Eziz mähriban Liýa, ahyrsoňy biz ýene bileje. Iona ony şeýle bir gaty gysdy welin, ol öz boýnunda onuň gyzgyn demini duýdy. Meniň seni gaty göresim geldi, diýip, Iona ony goýbermän aýtdy. Li oňa berk gysylanda, onuň gözýaşlary Ionanyň köýnegini ölledi. Iona, sensiz men dälirärdim diýip, ol diňe onuň gözlerine seretmek üçin, bary-ýogy bir pursatlyk, goýberdi. Meniň mähribanym, toý meýlisindäki gelin ýaly ajaýyp gyz. At öçügsi Aýyň ýagtysyna ýalyny silkip, sabyrsyzlyk bilen kişňedi. Dur gadyrdan, ýol ýerde dur diýip, Iona egnaşyry ýuwaşjadan gürledi. Ionanyň kesir at bilen, adam bilen gürleşen ýaly gürleşip köşeşdirjek. bolmaga çalşyşy Liýa hezil ýaly bolup göründi. Ol Ionanyň ýanynda özüniň hasapsyz ynamly duýdy. Ionanyň hatda haýwanlara-da mähremligine baha beriji kalbynyň barlygy üçin Liýa öz ýigidine ýene aşyk boldy. Buz-gaýma almaga gidelimi? diýip, Iona teklip etdi. Sen nirä gitseň, men şol ýere giderin diýip, Liýa jogap berdi. Ol ilkinji sözüni aýtmaga ýetişmäkä, Iona ony garbap aldy-da, ýokara göterip, ýaldyrap duran hrom örtükli bagisine mündürdi. Iona Liýany öňde oturdyp, soň hem baginiň daşynda uçup diýen ýaly aýlanyp, arabaçynyň oturýan ýerine böküp münüp, onuň sag tarapyndan gelip oturýança, Liýanyň ýüzünden ýylgyryş aýrylmady. Indi bolsa, buz-gaýmak almaga, Iona oňa seredip ýylgyryp durşuna birden ümsüm boldy. Onda näme, ol haýaljakdan jylawy almak üçin öwrüldi. Bütin agşam biziň ygtyýarymyzda, şeýle dälmi? Bütin gije bolsa-da bolýar, ýöne men sagymdan birnäçe minut öň öýe barsam bolýar diýip, Liýa oňa ýatlatdy. Ah, ol ertirki günüň aladalary, şol sanda ruhy çopan Ýedir bilen suwda çokundyrylmanyň öň ýanynda bolan soňky duşuşyk hakda gürrüň etmegi nähili islemeýärdi. Liýa bütin ýüregi bilen gökden hiç haçan ýere düşmez ýaly, Iona bilen göge alynmagyny isleýärdi. Ol öz maňlaýyndan çykanyň özüniň ady bilen bilelikde nähili aýdyljakdygynyň pikirini etdi. Ionanyň Liýasy, şonda onuň kalby örän şatlandy. Şeýle pikir edenden soň, şobada bu ady pyşyrdap, aýdyp başlady. Billä, men näme hakda pikir etýärin? diýip, Iona onuň elinden tutup sorady. Liýa kelläme gelenok, bilemok diýen äheňde başyny ýaýkady. Ýadyňdamy, men saňa aýdypdym, sen mydama meniňki bolarsyň, Liýa. Olar ýuwaşjadan Strarburga baryp ýetdiler. Iona ol ýerde iki sany gaýmakly buz gaýmak satyn aldy. Olar şirin şerbetden lezzet alyp, beýleki maşynlardan uzagrakda awtomobil duralgasynda duran bagide oturdylar. Ýürege düşen buz gaýmagy bir gyrada goýup, Liýa özüniň ugursyz doganyny sorady. Ol ýerde, Ogaýada, biziň Seýdimiziň nähilidigini aýdyp bilermiň? Ol käwagt göwnüme bolmasa, aşa gaýgyly ýaly bolup görünýän bolsa-da, hemme zady gowy diýip pikir etýärin. Belki, maşgalaňyzy küýseýändir? Liýa Ionanyň bu sözüne aňk boldy. Hawa, bolup biler. Diýmek, Seýd ol ýerde saglygyny dikeldenok-da. Ah, Iona bu sözleri nähili aljyrap, sakynyp aýtdy. Ýöne Liýa onuň gözlerinde hut şu aýdylmadyk soragy okan bolsa-da, Iona Seýdi göwrelidir diýip pikir eden däldir. Ýöne Liýa aýylganç hasratyň öz doganynyň kalbyny we tenini bireýýämden bäri iýip gelýänini bildirmeli däldi. Iona hemme zady bilmeýär. Liýa, bu has gowy diýen karara geldi. Gorkar ýaly zat ýok. Diňe Seýdä birazrak wagtlap, ýagdaýlary üýtgetmek gerek. Irde ýa giçde hemme zat ugruna bolup gider diýenden soň, Liýa oýa batdy. Ýene näme diýse bolar? Birdenem, kellesine geldi. Meniň doganyma dost ýetmezçilik etýärimkä diýip pikir etýärin. Men onuň bilen gürleşmezlige çalyşýaryn. Bilgeşleýin şeýle etýärin. Sebäbi Seýdi ýeke. Liýa Ionanyň ikiýüzlülik etmeýänine düşündi. Ah, Iona, sen meniň doganymdan utanmaýarsyň-a, dogrumy? Ionanyň ýüzi ýyly ýylgyryş bilen öwşün atdy. Munuň üçin bimaza bolmak gerek däl. Men saňa öýlenýärin. Onuň sözleri ömürlik wada, edil howada asylyp galan ýaly boldy. Liýa munuň ýaly wada ynanyp bilýärdi. Şu wagt ol özleriniň ýekşenbe güni bermeli bolan wadasy hakda pikirlendi. Sen nähili gowy, meniň bilen suwda çokundyrylmaga razy bolduň. Biz bu güni ýatda saklarys diýip, Iona mawy gözlerini uçganakladyp aýtdy. Hawa, ýatda saklarys. Iona sag elinden eräp barýan buz gaýmagy tutup durşuna, başyny atdy. Biz ony edil toý gününi ýadymyzda saklaýşymyz ýaly ýatda saklarys. Liýa eräp barýan buz gaýmagyny sessiz iýip gutardy. Onuň ýüregi Baksinde özi bilen duşuşyga gelýän Ionany görendäkisi ýaly güýç bilen gürsülledi. Sen nähili pikir etýärsiň, Liýa? Eger biz noýabryň soňky sişenbesinde, 25 güni toý etsek, bu saňa we maşgalaňa oňaýly bolarmy? Agzyndaky buz gaýmak we bagtdan ýaňa bokurdagynda peýda bolan tegek oňa şol pursatda jogap bermäge maý bermedi. Ahyrsoňy Liýa gürläp bildi. Hawa, bu meniň durmuşymdaky iň gowy gün bolar. Men çyn ýüregimden seniň aýalyň bolmagy isleýärin. Şu wagt Iona gelinliginiň biynjalygyny duýýan bolsa gerek. Sen birazajyk tolgunýarsyňmy? diýip, ol Liýany çalaja özüne gysyp, ýuwaşjadan sorady. Ýok, ýok. Gowusy şatlanýandygymy aýdaýyn diýip, jogap berdi. Soň hem bu täzeligi ejesine tizräk aýtmak isleýändigini boýun aldy. Gürrüňdeşligiň gidişinde Iona özüniň Dawut Millengeriň ýanyndaky işi hakda Liýe gürrüň berdi. Bir ýyllyk şägirtlik kursuny alty aýda tamamlamak isleýärin. Kakama alma ýygymynda kömek edesim gelýär. Şonuň üçin Dawut meni özi bilen deňine ir ertirden ussahanada işläp başlamagymy isleýär. Ol köp zatda egilşik etýär. Ýöne, boýun alýaryn, gözden kem salmaýar. Ynsap bilen işlemäge mejbur etýär. Gürrüň şunuň ýaly aç-açan gidip başlandygy sebäpli, Liýa ýene käbir zatlar bilen gyzyklanmagy makul bildi. Iona, nädip sen agaç ussasy bolmak üçin okamaga beýle uzaga, Ogaýa gitmek kararyna geldiň? Bu ýerde meniň pikirimçe, ýokardan yşarat bolaýdy öýtýärin diýip, Iona jogap berdi. Reb Hudaý, gökdäki Atamyz, hemme zady biziň bähbidimiz üçin etdi. Ynanaý, hemme zat gaty gowy bolup çykdy. Ejeň doganoglany seniň agaç ussa hünärine gyzyklanmaň bardygyny mydama-da bilýärdimi? Şonuň üçin ol seniň bilen meşgullandymy? Iona başyny ýaýkady. Bu şeýle boldy diýip-hä biljek däl. Şol wagta çenli men Dawut bilen Wera Millingerleri tanamaýardym diýen ýalydy. Beýle bolsa, Iona nädip uzak garyndaşynyň şägirdi bolduka? Belki, näledir bir myş-myşlar ýaýrandyr. Şeýdibem, Dawut Ionanyň agaç ussasy bolma arzuwyny bilendir. Şeýle bolan bolmagam ahmal. Sebäbi amişleriň arasynda myş-myşlar bir ştatdan beýlekisine akla sygmajak tizlikde ýetýär. Eger şeýle bolsa, onda näme üçin şol myş-myşlar Liýa, Iona bilen adaglanan pursatynda, ýagny şu ýazda ýetdikä? Liýa ilkibaşdan şu zada düşünmek isledi, ýöne bu barada hiç kimiň ýanynda dil ýarmady. Saňa näme boldy, söýgülim diýip, Iona sorady. Aý, hiç zat, hemme zat gowy diýip, Liýa şobada özüni ele alyp we ýylgyryp jogap berdi. Gepiň düýp özeni, şägirtçiliginden soň, Iona özleriniň okrugynda durmuşyny dolamak üçin fermerçilik işi bilen gazanç etmeýän ýeke-täk ýigit bolýandygynda jemlenendi. Kakasynyň kärini dowam etdirmezlik fermeriň uly ogly üçin eşidilmedik zatdy. Liýa ýigidine ýazan hatynda özüniň bilesigelijiligini eýýäm çalaja duýdurypdy. Indi bolsa, ol Ionadan bu hakda jikme-jik soramak isleýärdi. Ýöne ol dymdy. Liýa bu duşuşygy bozmak däl-de, ondan lezzet almak we ony galan ömrüne ýatda saklamak isleýärdi. 21-nji bap. Suwda çokundyrylma çenli ýene tutuş bir gün bar, diýip, Liýa şenbe güni irden oýananda pikir etdi. Ionanyň ýanynda ýaňy-ýakynda geçiren sagatlary öz hakydasynda aýdyňlygyna we süýjüligine galan bolsa hem, elbetde, ol hemme zada düşündi. Onuň ýigidi Seýdide bir betbagtçylygyň bolanyny aňýar. Naiminiň ruhy çopan Ýedr bilen gürleşmäge sabry ýetmän durka, Gediň uýasy Ada Seýdiniň Ogaýada näme iş bilen meşgullanýandygyny gyzyklanyp ýörkä, Ionanyň tizara käbir zatlary biljegi gürrüňsizdi. Galyberse-de, ynanjaň Anna bar hakykaty Seýdiniň öz dilinden eşitmedimi? Şonuň üçin uly doganynyň syryny hemmelere açyljakdygy şübhesizdi. Bu diňe wagtyň meselesidi. Naiminiň jemleýji kategzasion sapakda ruhy çopana aýtjak bolgusyz zadyny Seýdi hakda Liýanyň özüne mälim bolan zady bilen deňeşdirip bolarmy? Naimin ýarynam bilenok diýip, Liýa ýene gynanyp pikir etdi. Onuň ýüregi gursagynda agyr gürsüldedi. Şeýdip, Reb Liýa güýçli darady welin, eýýäm ol oňa garşy gidip, doganyna beren sözüni saklap bilmedi. Rebbiň mukaddes çagyryşyna seslenip, Onuň her neneň kyn iş bolsa-da, özüniň geçmişi bilen arany kesmegi gerekdi. Bu säher çagynda Liýa ammar tarapa ugrady-da, ol ýerde kakasyny tapdy. Ol tirkek çekýän atlary suwa ýakyp durdy. Ertiriň haýyrly bolsun, Liýa diýip, Ybraýym onuň bilen saglyk-amanlyk soraşdy. Ertiriň haýyrly bolsun, kaka diýip, Liýa ruhdan düşmezlik, yraň atmazlyk üçin özüniň ýalaňaç aýaklaryny tizräk hereketlenmäge mejbur etdi. Dogry, bu oňa aňsat düşmedi. Maňa seniň bilen gürleşmek gerek diýip, ol hüňürdäp aýtdy. Ybraýym oňa agras, oýlanyşykly nazaryny aýlap, Sen maňa bir zat aýtjak bolýarsyňmy? diýip sorady. Liýa oňa derrew jogap bermedi. Kakasy garyşyp durşuna, sakgalyny gaşady. Ejeň ikimiz bolan zatlardan soň, sen Seýdini şeýle edip dogry iş edensiň diýip pikir etýäris. Ýa-da sen öz toýuň hakda gürrüň etjek bolýarsyňmy? Diýmek, sen gaty gaharlanaňok-da? diýip, Liýa sorady. Hawa, bize aňsat düşmedi. Hemme zat şeýle garaşylmadyk ýagdaýda boldy. Diňe Hudaý bilýär, diýenden soň, kakasy öýe tarap seredip, biraz dymdy. Ejeňe-de seniň ünsüň ýetmezçilik etýär. Ýöne bu ýazgarma hemmämize degişli. Elbetde, şu wagt öz etmegi ýüregine düwen zatlarynyň hemmesini bir gyra atyp, sygyrlaryň ýelinlerini ýuwmak nähili aňsat iş bolardy. Men seniň bilen ýene käbir zatlar hakda gürleşmek isleýärin diýip, Liýa öňe çykabrak gürledi. Meniň suwda çokundyrylmam hakda, öz ýüregimi nädip synamalydygy we taýýarlamalydygy hakda. Kakasy kellesinden giň ýaýbaňlanyp duran şlýapasyny çykardy-da, ony iki eli bilen saklap dikeltdi. Bu gowy zat. Liýa, eger seni nämedir bir zat biynjalyk etýän bolsa, onda saplananyň gowy. Ol başyny atdy. Bokurdagyna dykylan tegek oňa gürlemäge maý bermedi. Sen Hudaýyň yzyna eýermäge we mukaddes suwda çokundyrylma tabşyrygyny berjaý etmäge taýýarmy? diýip, kakasy onuň ýanyna gelip sorady. Ýa-da, sen kalbyň jümmüşinde tabşyryk babatda nähilidir bir garşydaşlyk duýýarsyňmy? Men özümiň seniň bagyşlamagyňa mätäçdigimi aýtjak bolýaryn, kaka. Ýeri, näme üçin? Şu pursatda onuň kalbynda duşman bilen aýgytly tutluşyk gitdi. Liýa dymdy. Ýöne soň dowam etdirdi. Seýdiniň eden bir gorkunç günäsini bilýändigimi, soňra hem o söz bermeklige mejbur edendigini aýtmak isleýärin. Kakasy dikilen ýaly bolup galdy. Sen nähili gorkunç günä hakda gürrüň etýärsiň? Söýgüli kakasynyň gözleriniň üýtgeýşini, olarda agyrynyň peýda bolanyny gözüniň gyýtagy bilen görende, Liýa onuň gözlerinden öz nazaryny aýyrman bilmedi. Seýdiniň çagasy boldy diýip, ol gaýgyly, eýmendiriji hakykaty gaýtadan başdan geçirip, pyşyrdady. Ol oglanjygy dünýä indiren gijesi men onuň ýanyndadym. Eger Lizi daýzamyň kömegi bolmadyk bolsa, bolmagy mümkin zat hakda pikir hem etmek islämok. Seýdiniň ýagdaýlary juda erbetdi. Kakasynyň ýüzi hemişekilerinden juda agraslandy. Lizi golaýdady diýýärsiňmi? Ol Seýdini halas etmäge gatnaşdy. Soň Liýa özüniň ebrçileriň atlarynyň birine eýersiz münüp, lukman Şwartsy alyp gelmek üçin gidenini, ýogsam, şunuň özüniň gorkunç günä bolýandygyny bilýändigine, indi özüniň muňa ökünýändigini gürrüň berdi. Ýöne onda başga alaç ýokdy. Ýogsam, onuň doganynyň ölmegi mümkindi. Kakasy duran ýerinde, elinde şlýapasyny elinde haýaljakdan aýlap durdy. Bu sorag Liýany aljyratdy. Kakasy gaharly, hatda gazaba münen ýaly hem bolup göründi. Seýdi çaga dogulýança, bu barada Lizi daýzama hiç zadam aýtmandyr. Wah, kaka, Lizi daýzam üçin tolgunyp oturma. Ol hemme zady bolmalysy ýaly etdi. Çaga näme boldy? Oňa näme boldy? Kakasynyň sözleri howada asylyp galan ýaly boldy. Ahyrsoňy, Liýa jogap berip bildi. Görgüli çaga jan berdi. Ol öldi diýip, gözýaşdan ýaňa demi demine ýetmän, dowam etdirdi. Kaka, her neneň agyr düşse-de, men saňa hemme zady gürrüň bermelidim. Men gaty uzak wagtlap dymandyryn diýip gorkýaryn. Kakasynyň ullakan gözlerinde ýaş bardy. Onuň ýiti nazary Liýanyň ýüzüne dikilip durdy. Ýöne ol kelam agyz söz aýtmady. Men imany yglan edip, ýygnaga girenimde, hormat üçin gap, her bir gowy işe ýaramly bolmak isleýärin. Kakasy Liýanyň sag elini iki eli bilen berk gysanda, ony haýran galdyrdy. Indi men dolulygyna seniň ygtyýaryňda bolanymdan soň, senden bu gorkunçlary gizlemegiňi haýyş edip bilerinmi? diýip, Liýa sorady. Kakasy sesini çykarman, başyny atdy. Liýa hem onuň düşünmesiniň, hatda bagyşlanmasynyň bu titrediji soraga beren jogaby bolandygyna düşündi. Birnäçe sagat geçenden soň, Liýa, onuň bilen bilelikde Iona we garyşylýan suwda çokundyrylma garaşýan beýlekiler ruhy çopan Ýejer hem diakon Stolfus bilen duşdular. Ýejeriň giň öýüne girende, Liýa Noeminiň onuň bilen arkaýyn gürleşip oturanyny çalaja gördi. Garaşylyşy ýaly, Seýdiniň geçmişdäki iň gowy jorasy öz haýbatlaryny amala aşyryp otyrdy. Hut şu pursatda Naýmen ruhy çopany Seýdiniň günäli hereketlerini ýetirip oturan bolsa gerek. Naýmen Liýa tarap öwrülen badyna birden ýüzi ak tam boldy. Aý bolýar-da, indi Seýdiniň iň gowy jorasy arassa boldy. Liýa sesini çykarman, özüne ünsi çekmek islemän, ruhy çopan Ýedire toba sözlerini aýtmaly nobatyna garaşyp otyrdy. Näme diýseňem, Seýdide toba etmäge wagt ýeterlik bolupdy. Ýöne bu gün suwda çokundyrylýan beýleki adamlar bilen. Ýygnagyň öňünde durmazdan öňürti, öz janyny Reb Hudaýa, gökdäki Atasyna, diri gurban berýärdi. Şonuň üçin onuň özi dil ýaryp, toba etmeli bolýardy. Geçen ýyl ol onuň bilen bilelikde Lizi daýzasy hem gyssagly we akylsyz hereket edip, Seýdä öz gorkunç günäsini gizlemäge söz beripdiler. Seýdä Hudaý bilen bireýýäm ýaraşmagy gerekdi. Eger doganynyň dyza çöküp, toba etjek güni gelse, onda ol Liýanyň Hudaýyň nazarynda dogry hem gowy iş edendigine düşüner. Hemme zat aýdylandan we edilenden soň, Liýanyň tabynlyk we boýun bolmak herekedi Seýdä bähbit bolup geler. Ruhy çopan Ýezer bilen gürleşme nobaty Liýa baryp ýetende, ol Liýanyň elini şeýle güýç bilen, Liýanyň pikir etmişine görä, ýaş berk bedenli erkek kişiniň masgara etmejek güýç bilen berk gysdy welin, ol gaşyny çytman zordan saklandy. Liýa tobasyny özüniň dymma günäsinden başlady. Bu meniň suwda çokundyrylan doganymyň, Seýdi Ebyrçylyň günäleri bilen baglanyşykly. Men onuň günälerini bireýýämden bäri bilýärdim, ýöne asla açyp bilmedim. Mundan soň, Liýa özüne gynaýjy synag bolan bolsa-da, Seýdiniň günäleriniň hemmesini gizlemän gürrüň berdi. Liýa toba sözlerini tamamlandan soň, ruhy çopan diakona seredip, haýaljakdan başyny ýaýkady we şeýle diýdi, Şu wagtdan başlap, seni Liýa, Hudaýa tabşyrýaryn. Günäleriňe bagyşlama we Rebbimiz hem Halasgärimiz Isa Mesihde mukaddes edilen durmuşy almagyňy kabul et. Şeýlelikde karara gelindi. Seýdi Ogaýadan dolanyp gelenden soň, onda gullukçy doganlar bilen çynlakaý gürrüňdeşlik bolýar. Şonda Seýdi toba etmäge mümkinçilik alýar. Ol boýun gaçyran ýagdaýynda ýygnakdan çykarylýar. Seýdi eýýäm mundan tesellä garaşyp we ony tapyp bilmeýär. Indi onuň günäsiniň üsti açyldy. Jemleýji kategizasion sapaklar başlananda, gullukçylar gowy ýoldan ýöremäniň kynçylygyny, sebäbi gapylaryň dardygyny hem ýoluň inçedigini birkemsiz we beýik paýhas bilen gürrüň berdiler. Öz imanda yrynmaz bolan Liýa gullukçy doganlaryň aýdan her bir sözüni edil gubka ýaly özüne siňdirdi. Suwda çokundyrylan beýleki adamlar ýaly, Liýa hem çokundyrma wadasyndan ýüz öwürme mümkinçiligini aldy. Ol oturgyçda öz garaýşynda yrynmaz bolup, göni oturdy we teklip edilen soraga mertlik bilen hawa diýip jogap berdi. Iona hem edil şonuň ýaly gaýrat bilen jogap berdi. Ýaşlardan özleriniň jogaby saklamaklyga bije düşende, gädikde durjakdyklary barada soranlarynda, Iona, Liýanyň belleýşi ýaly, özüniň hawasynda şeksiz berkdi. Şeýdip, Liýa göni bir ýyllap göterip ýören ýükünden saplandy-da, özüni gerşi hamytsyz at kimin duýdy. Oňa diňe ýekeje bir, ýüregedüşgünç pikir rahatlyk bermedi. Onuň tobasyna Seýdi nähili serederkä? Telefon awtomatyň budkasynyň içinde duranda, Ida gaty erbet oňaýsyzlyk duýdy. Ol ýere Ybraýym hem dykylyp girende, oňa öz janyny heläk etýän ýerde duran ýaly bolup göründi. Ybraýym aýalyna bu gün irden Liýanyň ammarda beren toba sözlerini gürrüň berdi. Ol Seýdiniň rehimsiz günäsinden aýalyndan pes bolmadyk derejede ezýet çekdi. Olaryň ikisem ezýet çekdiler. Bu göze görnüp durdy. Olar merkezden uzakdaky Jorjtaun şäherine uly zerurlyk bolany üçin, hiç hili gaýragoýulmazlykda Seýdi bilen gepleşmek üçin gelipdiler. Munuň üçin olar Englişer telefondan peýdalanmaly boldular. Olaryň telefonda Munuň üçin olar Englişer telefondan peýdalanmaly boldular. Olaryň telefondan peýdalanmaklyk däliretjegem. Görüp otursalar, Dawudyň ussahanasynyň telefon belgisini Ybraýym öňden bäri hem bilýän eken. Bu örän geň zat, diýip, Ida pikir etdi. Bu wagt onuň adamsy bir eli bilen Idanyň arkasyndan diwara ýapyşyp, beýleki eli bilen, wagty ýitirmän belgini aýlaýardy. Ida Ybraýyma özleriniň gyzlaryny öýsüz goýmadyk bu gowy adam bilen gowy gürleşmegiň, ilki umumy bir zatlar hakda gürrüň etmegiň gerekdigi hakda pikir etdi. Gyzym, bu senmi? Hawa, saňa biz, ejeň bilen men jaň etýäris, diýip, Ybraýym gürleşdi. Gysgajyk dymyşlyk boldy. Mundan soň, Ybraýym dowam etdirdi. Ol ýerde sen nähili? Ybraýym Seýdiniň jogabyna garaşdy. Biziň hemme zadymyz gowy. Hemme zat ýerbe-ýer. Soň Ida onuň derrew göni gürrüňine geçenini eşitdi. Gynansak-da, Runspring döwründe seni eden gelşiksiz hereketleriň bize aýan boldy. Bu dogrumy, Seýdi? Ida dem almasyny bes etdirdi. Diňe bir tarapyň sözlerini eşitmek şeýle gynaýjy zatdy. Ol özüniň nägileligini saklamaga indi güýjüniň ýetmeýändigini bildirjek bolan mahalynda, Ybraýym öwrülip, oňa telefon trubkany berdi-de, Seýdi aglaýar, seniň bilen gürleşmek isleýär, diýdi. Ida trubkany garbap aldy-da, ony gulagyna gysdy. Saňa näme bolýar, ejejigim? Ol gyzynyň sesini eşitmäge nähili howlukdy. Saňa ýalbarýaryn, öýe gaýdyp gel, diýip, Ida aýtdy. Ah, eje! Ine, Idanyň bar eşiden zady, şu boldy. Soň horkuldy eşidildi. Gel, başga zat hakda gürrüň edeli. Sen arkaýyn gürleşip bilýärsiňmi? Öňküden-de köp horkuldy. Diňe şondan soň, Hawa, bilýärin. Sen gideniňden soň, umuman seniň dogranyň hakda aýan boldy diýip, Ida özüne zor edip aýtdy. Bu zatlaryň hemmesini Liýa saňa aýtdymy? diýip, Seýdi yňyldady. Häzir gürrüň bu barada däl, diýen jogap boldy. Häzirlikçe gerek däl. Bilýärsiňmi, men gullukçy doganlaryň ýanyna asla barmaryn. Sen meni telefon üsti bilen yrjak bolmarsyň-a, eje? Ýöne bu ýeke-täk çykalga, hiç zat edip bilmeýärsiň diýip, Ida Ybraýymyň duýgudaşlygyna we ahlak goldawyna mätäç bolup, uludan demini aldy. Samsyklyk etme, Seýdi! Batyrsyramak gerek däl. Men seniň gijelerine aglaýanyňy eşidýärdim ahyry. Kakaň ikimiz, sen öýe dolanyp gelersiň diýip umyt etýäris. Eger seniň özüň isleseň, hemme zady-da düzedip bolýar. Nädip beýle edip bolýandygyny göz öňüne getirip bilemok. Her näme bolanda-da, şu wagt däl. Ýöne Ida onuň sözlerini gulagynyň deňinden geçirip goýberdi. Bu seniň içiňdäki agyryň. Goý, ol seni toba getirsin. Seýdi, Liza daýzam ýalymy? Şeýlemi, eje? Indi ejesiniň aljyrama gezegi geldi. Näme, sen nämäni göz öňüne tutýarsyň? Lizi-de edil şunuň ýaly günä edipdir, diýip, Seýdi dymdy. Soň hem dowam etdirdi. Häzir toba etsem, bu meniň akmaklygym bolar. Ýok, toba etmek akmaklyk bolmaýar. Eger sen boýun towlasaň, onda gynansak-da, biz kakaň ikimiz, eger iş şoňa baryp ýetse, onda seniň kowulmaň bilen ylalaşmakdan başga alajymyz galmaýar. Bu örän kyn bolar. Ida bu hakda diňe pikir edende, bedeni sowady. Elbetde, munuň ýaly gazaply jezany gadagan etmek gerek. Owarram, maňa barybir, goý, etmelisi ýaly etsinler. Bu kemsidiji, owarram. Ida agyrly degdi. Şonuň üçin ol aglap başlady. Onuň telefon tutup duran elini sypalap, Ybraýym budkanyň darajyk giňişliginde ýüzbe-ýüz bolup duran ýerinde aýalyny elinden gelenini edip köşeşdirjek boldy. Bu zatlaryň hemmesi uýam sebäpli. Indi galan ömrüme onuň bilen gürleşmerin, diýip, Seýdi gygyryp gürledi. Aý, Seýdi, ýok! Gorkunç sözler Idanyň ýüregini paralady. Şonuň üçin onda gyzy bilen mundan artyk gürleşmäge güýji galmady. Ybraýymyň oňa nebsi agyrdy. Şonuň üçin trubkany alyp, haýaljakdan gürledi. Bize saňa diňe bir zat arzuw etmek galýar. Da her semit du. Hudaý seniň bilen. Seýdi sag bol. Şol haýallyk bilen hem trubkany asdy. Telefony apparatyň ryçagyna goýandan soň, Seýdi özüniň nähili güýçli tolgunýanyna düşündi. Entegem, gürleşen wagtymda, Dawut Millenger daşary bir ýere çykypdy, diýip, Seýdi pikir etdi. Kakasyny telefonda diňlemek nähili täsin. Ýöne Liýanyň ony satandygy baradaky hakykat näme bilen deňeşdirilip bilner? Ejesine düşünmek bolýar. Ol Meri Ruf bilen Annany zalym hakykatdan hökman goramak isleýär. Seýdi bu barada pikir edende, ol birneme köşeşdi. Ýöne, ine sorag, ekizlere haçana deňeç bildirmän ýörjek? Onuň günäsi maşgalanyň abraýyna nähili tegmil boldy? Onda-da bir tarapdan hem däl-de, köp tarapdan. Hatda şonuň ýaly bolanda-da, kakasy ilki oňa ak pata berdi, diňe şondan soň hoşlaşdy. Diňe şu, şeýle hem ejesiniň duýgudaş hem biynjalyk bolýan, ýürekden eden agyr bellikleri Seýda gaharyny basmaga kömek etdi. Şeýle-de bolsa, Seýdini has agyr zat, has takygy, Liýanyň beren sözünde durmanlygy agram bermegini dowam etdirdi. Seýdi agşamlyk naharyndan soň hem ony ýigrendi. Bu duýgy ony gijäniň bir wagtyna çenli ondan aýrylmady. 22-nji bap. Jahan ýagtylyp, Liýan öz dillerinde, Rebbiň güni! Rebbiň güni! diýýän guşlaryň jürküldileri bimaza edip başlanda, ol kä oýanyp, kä-de ýene uka gitdi. Şol wagt onuň düýşünde, ýygnanyşyga baranda, Ionany görmeýär. Ol ýerde dogan oglan Peter, Mast we onuň öz oglunyň. suwda çokundyrylmakdan boýun towlap, yzyna Ogaýa gaýdyp gidendigini gürrüň berip duran ýygnak gullukçylary bardy. Entäk ukudan oýanmasa-da, eýýäm ýüregi paralanyp, düýşi oýalykdan tapawutlandyryp bilmän durşuna, Liýa bu ýagdaýdan çykmaga dyrjaşdy. Gözýaşlary hem ýüzünden sil bolup syrykdy. Ol diňe öz aýallarynyň ýaňagyndan gözýaşlary süpürenini duýan pursatynda doly açyldy. Ah, bu mukaddes günde nähili täsin hem howsalaly düýş! Hakykatda Ionanyň Indýuşin depesini terk edip, şeýle etmek bilen hem Rebden daşlaşjagyny we ýygnaga girmezligini Leýa asla göz öňüne hem getirip bilmedi. Mukaddes tabşyrygyň manysyna olaryň ikisem bir derejede düşünýärdiler. Agrys adamlaryň nika ak pata bermegine mynasyp bolmak üçin Iona bilen Liýa suwda çokundyrmalydylar. Ýagny, ýene bir wajyp ädim etmelidiler. Bu ertirki düýşler, gowşan, ýarym ukudaky adamlaryň hadysasyny oňaýsyz etýär. Ukyny we aladaly pikirleri kowmak üçin Liýa düşeginde oturyp göneldi we kellesini silkdi. Soň ol elini uzadyp, ýeňilkelle doganynyň ýassygyna elini uzatdy. Wah, meniň etmeli bolan zatlarymyň manysy saňa baryp ýeterimkä? diýip, Liýa pikir etdi. Dogany bolmany üçin Liýanyň içi gysýardy. Ol agyr pikirleri kowdy-da, iň bagtly güne gadam basmaga taýýarlandy. Ertirki sagymdan we ertirlik naharyndan soň, Liýa ýygnanyşyga gitmek üçin baýramçylyk köýnegini geýip, ýetişmäkä, öz ýatýan otagynyň gapysynyň kakylanyny eşitdi. Ol kimiň gelendigini tizräk bilmek üçin, gapa ylgap bardy. Ol ýerde Lizi daýzasy köp manyly ýylgyryp durdy. Garryja daýzaň üçin bir minutjyk taparmyň? Baýramçylyk günüdi, ýekşenbe günüdi. Şonuň üçin Liýa Lizi daýzasyny görüp, asla haýran galmady. Gir, gir, sen haçandan bäri özüňi garryja hasaplaýarsyň? Ol Liýanyň goşaryndan tutup, seresaplyk bilen ýatylýan otaga çekdi. Hawa, men özümi garry hasaplaýaryn, sebäbi meniň ýegenlerim indi ýygnaga girer ýaly we özüni Reb Hudaýa tabşyrar ýaly derejede ullakan boldy. Dogry dälmi? Ýok, ýok! Sen mydama maňa ýaş görünýärdiň, häzirem şeýle. Liza daýzasynyň pikirinde diňe ulalyp barýan ýegenleri hakda gürrüň etmegiň bary däldigi göze görnüp durdy. Men saňa çyn ýürekden ak pata bermäge geldim, Liýa. Liýa agyr dem aldy. Wah, Seýdi bu gün şu ýerde, meniň ýanymda bolan bolsady. Liza daýzasy başyny atdy. Bize onuň ýigrenji syryny saklamaga söz bermeli däl ekendigimiz görnüp dur. Edilen zat edildi. Gowy bolsa-da, erbet bolsa-da, muňa dolanmak gerek däl. Reb Hudaýyň bizi Mesihde bagyşlaýşy ýaly, biziň öz-özümizi bagyşlamagymyz gerek diýip Liýa aýtdy. Ybraýym maňa seniň ýüzbe-ýüz durup, özüne Seýdiniň çagasy hakda gürrüň berendigiňi aýtdy. Görsene, kakam bu tema hakda Lizi daýzam bilen haçan gürrüň edip ýetişdikä? Ol wagtyny boş geçirenok, diýip, Liýa pikir etdi. Liýa çuň dem alyp, sözüni dowam etdirdi. Bilýärsiňmi, men edil egnimden dag aýrylan ýaly, özümi ýeňil duýýaryn. Ýöne ýüregimde barybir gussa bar. Elbetde, biziň Seýdimiz özüniň nähili gowy görülýändigini bilýärsiňmi? Men edil egnimden dag aýrylan ýaly, özümi ýeňil duýýaryn. Ýöne ýüregimde barybir gussa bar. Elbetde, biziň Seýdimiz özüniň nähili gowy görülýändigini bilýär, diýip, Lizi daýzasy Liýany gujaklap aýtdy. Tobanyň, ony hemişelik ýygnaga gaýtaryp getirmegi üçin, maňa diňe Hudaýa doga edäýmek galýar, diýip, Liýa ýuwaşjadan jogap berdi. Şonda daýzasynyň gözlerinde birden ýaş peýda boldy. Hany, men saňa seredeýin diýip, ol Liýanyň elini sessiz aldy. Meniň garlawajym, men şu güne nähili garaşdym. Bu gün seniň durmuşyňda ýeke-täk we gaýtalanmajak gün. Sen takwalykda dogrularyň, agras adamlaryň ýoluny saklamaga mukaddes wada bermelisiň. Goý, Rebbimiz saňa ak pata bersin. Liýa daýzasynyň ak pata berenine, ýöne adatça maşgalanyň atasynyň ogullaryna hem gyzlaryna berýän ak patany garaşylmadyk ýagdaýda berenine tolgundy. Ah, Lizi daýza, seniň şu wagt şu ýerdedigiň, meniň ýanymdadygyň nähili gowy! Onda muny beýan edere söz tapylmady. Bu gün sen olaryň arasyndan çykyp, aýratyn bolmalysyň diýip, Lizi daýzasy Mukaddes Ýazgydan belli bolan ýeri ýada saldy we sözüni dowam etdirdi. Dünýäniň nury bol, meniň garlawajym, çirksizligiňe gal, Hudaýyň kömegi bilen, diýip, Liýa jogap berdi. Soňra Lizi daýzasy gapyny açyp, çykdy-da, basgançakdan aşaklygyna howlukmaç düşüp. Gelşi ýaly hem bir pursadyň içinde gaýyp bolup gitdi. Liýa ekizler bilen aşhanada taýýarlanyp durkalar, dartgynlydygy we gaharlydygy bildirip duran ejesi kakasynyň fertrden edilen şlýapasyny arassalaýardy. Hemişekisi ýaly, armany-ýadamany bilmeýän Meri Ruf üçburçluk görnüşindäki ýaňyja ütüklenen, ak mata Liýanyň orgadiden bolan halstuksy, öň we uzyn gara köýnegiň, uzyn ak öňlügi sebäpli goh turuzmaga ýetişipdi. Ejesi wagtal-wagtal Liýa seredende, gözleri uçganaklady. Lizi daýzasy gelip, Liýanyň ýanynda duranda bolsa, onuň gözleri ot alan ýaly boldy. Ýöne tiz ara gaty ses ýaňlandy. Besdir indi! Ýygnaga gideliň! Ýörüň gideliň! Hemmeler şo bada arka tarap gapa tarap howlukdylar. Liýa eglip, öz itiniň gulagyny oýnady. Bu gün demirçi G-de nähili agyr gün bolup görner. Onuň synlajakdygy Liýa beýleki gyzlar bilen birlikde mukaddes suwda çokundyrylma tabşyrygyny ýerine ýetirmäge başlanda, Hudaýa doga etjekdigi şübhesizdi. Soň maşgala gysga aralyga gitmek üçin, eýýäm Bagide ýerleşeninde, Liýa tötänden kakasynyň atyň ýanynda durup, hemişe bolşy ýaly, onuň gulagyna bir zat diýýänini gördi. Dünýäniň nury bol! diýip, ýene Lizi daýzasy Liýa arzuw etdi. Gullukçy doganlaryň sabyr käsesini doldurmak gerekgäl diýip, Liýa yzda, Lizi daýzasynyň ýanynda oturanda, kakasy aýtdy. Bagi ýerinden gozgandy-da, adaty ýekşenbe gündäkilerden tiz ýöredi. Kakasy ony tizräk Folda ýetirmek isleýär. Ýöne ýolda hiç zat bolmasa bolýar diýen pikir onuň kellesine geldi. Kakasy Seýdiniň günäli hereketine gaty gaharlydy. Şonuň üçin Liýanyň Hudaýyň gözleriniň öňünde arassa galjagyna umyt baglaýar. Irki güýz peýzažyna temmäkisi we mekgejöweni orlan meýdanlaryň tikenek-tikenek, ýöne täzeden maýsalap duran atyzlaryna guwanyp, Liýa anna güni, ýary gijeden soň, Iona bilen gürrüňini eden zady hakda pikirlendi. Hemme zatdan öňürti, ol eýýäm şu gün, Hudaý ýol berse, indiki ýylyň ýazyna çenli jaý gurmak üçin Eberçileriň ýeriniň bir burçuny satyn almak hakda olaryň kakasy bilen gürrüň etmek isleýär. Ýaş çatynjalar höküminde olar häzirlikçe özleriniň mülki höküminde atlandyrylyp biljek ýere mätäç däldiler. Iona öz hünäri arkaly köne amişleriň adatlaryny saklamaga umyt baglaýar. Maşgala gurandan soň, alty aýynyň dowamynda olar iki tarapdan hem bolan köp sanly garyndaşlarynyňka myhmançylyga bararlar. Şol wagtda olar her bir öýden, milli däplere laýyklykda, mugt jaý we stol, şeýle hem toý sowgatlarynyň toplumyny alýarlar. Eýýäm düýn ejesi ilkinji nika gijesi Liýa bilen Iona aşaky ätiýaçlyk ýatylýan otagy bermegi planlaşdyrýandygyny kakdyryp aýtdy. Ýöne mesele, ine nämede, Iona Liýanyň kakasy bilen ýer baradaky resmi däl gürrüňi edip bilermikä? Bu, elbetde, Liýany hemmesinden-de beter biynjalyk etýärdi. Liýa bu barada köp pikir etdigiçe-de, material taýdan gysylýan kakasynyň nesilden-nesle geçip gelýän ýeriň bir bölegini özleriniň nikasyna ak pata höküminde öz gyzyna bermek hakda pikir hem etmejekdigine gowy düşünýärdi. Munuň üstesine-de, hatda şu wagta çenli-de, onuň Iona bilen gatnaşyklaryny bozmak üçin, kakasynyň öňküsi ýaly islendik bahanany gözläp ýörenini syzýardy. Her neneň ýagdaý bolanda-da, bu gün öýlän Ionanyň haýyşyna Liýanyň kakasynyň nähili seretjekdigini olar bilerler. Köp ýyllaryň dowamynda kakasy bilen egin-egne berip işländikleri üçin Liýa tereziniň çanagynyň Iona ikisiniň peýdasyna agraljakdygy hakda pikir etmek isleýärdi. Geçen ýylky suwda çokundyrma günündäkiden, ýagny alty sany çokundyrylan adamyň biri Seýdi bolan gezekki asmana bulut gelip, aýratyn tutuksy gün ýaly bolup görnen ýekşenbe günündäkisinden Bu gezekki Rebbiň gününde asman mawulygyna, ýekeje-de tegmilsiz bolmaklygyna galdy. Gowy alamat. Bu gezek sekiz gyz bilen alty sany oglan suwda çokundyrylýardy. Özlerem olaryň Ionadan başga hemmesi Injuşyn depesindäki ýygnakdan elip, çykanlardylar. Liýa özi bilen Ionanyň hem çokundyrylmagyna rugsat bereni üçin ýepiskop Bondragera minnetdardy. Ol amatly wagt bolanda, ýepiskopa kakasynyň ýanynda minnetdarlyk bildirmäge umyt baglady. Ammaryň äpet derwezeleri giňden açykdy we ýygnanyşyk wagtynda wentilýasiýany ýeterlik derejede üpjün etmek üçin. Ammaryň äpet derwezeleri giňden açykdy we ýygnanyşyk wagtynda wentilýasiýany ýeterlik derejede üpjün etmek üçin gazyga gowja direlgi durdy. Millet ýygnanyşyga gelip başlady. Käbirleri beýleki ýygnaklardan gelen uzak garyndaşlary we dostlary bilen üýtgeşik ýygnanyşyga gelipdi. Bu düşnükli zatdy. Gijä galanlar bolsa, gijä galandyklarynyň jezasy höküminde ýygnalan otlaryň tikenleri tendäki hakyky tiken ýaly bolup, arkalaryna dürtülip duran, ýerdäki yzky oturgyçlar bilen kanagatlanmaly boldular. Ýygnananlar nobatdaky senany aýdyp bolanlaryndan soň, Liýa aşak seredip, beýleki gyzlar bilen bilelikde gullukçy doganlara niýetlenilen oturgyçlaryň garşysynda oturdy. Olaryň gapdalyndaky oturgyçlarda bolsa oglanlar ýerleşdiler. Ýedi gullukçy ýepiskop Bondrager, ruhy çopan Ýezer, ruhy çopan Lap, diakon Ştolsfus, iki sany başga ýerden gelen wagyzçy bilen bir ýepiskop töwereginde ýorunja bedeleri goýlan uzyn ammaryň orta arasynda gurlan meýdança çykdylar. Olar özleriniň ullakan gara şlýapalaryny çykardylar-da, ol ýere baryp ugurlaryna biri-biriniň ellerini gysyp, özleri üçin taýýarlanylan oturyja geçdiler. Hersi bir sagada golaý wagt alan iki wagyzdan soň, ýepiskop Andrager ýokary galyp, suwda çokundyrylýanlara ýüzlendi. Şol wagt diakon Stolfus suwly bedräni we galaýy susgujy alyp gelmek üçin turup gitdi. Ýepiskop gürledi. Size hemme zatdan öňürti, Hudaýa diňe şundan soň hem gullukçy doganlara we ýygnagymyzyň agzalaryna ömürlik kasam içmegiň öňüňizde duranyny ýatlamak isleýärin. Mukaddes tabşyrygyň manysyna öz asmanyň astyndaky durmuşynyň her bir gününde özüniň nähili pidalar etmeli boljakdygyna doly düşünip, Liýa ýepiskopyň soňky sözlerini eşidende, dyza çökdi. Eger siz öňkiňiz ýaly haçda çokundyrylmaga we Mesihiň teniniň agzasy bolmaga mynasyp bolmak isleseňiz, gutulyş alar ýaly, Gudratygüýçli Hudaýyň we Onuň ýygnagynyň öňünde dyza çöküň. Liýa dyza çöküp, ýuwaşjadan bu mukaddes tabşyrygy ýerine ýetirmek üçin Rebden özüne güýç bermegini sorady. Soň ýepiskop çokundyrylýanlara şu soragy berdi, Siz merhemet boýunça Rebbimiz Hudaýyň, gökdäki Atamyzyň kömegi bilen ýeke-täk Hudaýa we Onuň ýygnagyna tabyn bolup, bu dünýäni, öz teniňizi we şeýtany inkär etmek isleýärsiňizmi? Hawa diýen sesler eşidildi. Suwda çokundyrylýanlaryň her biri tassyklaýjy jogap berdi. Şeýlelikde, Mesihe we Onuň ýygnagyna bütin ömrüňize hatda ölümiňize çenli wepalylygy saklap ýapyşmaga wada berýärsiňizmi? Ýene bir agyzdan Hawa diýen jogap eşidildi. Reb Isa Mesihiň Hudaýyň Ogludygyny ykrar etýärsiňizmi? Nobat Liýa gelip ýetende, ol, Reb Isa Mesihiň Hudaýyň Ogludygyny ykrar etýärin diýdi. Soňky wada berlenden soň, mukaddesleriň tutuş ýygnagy çagalar bilen bilelikde aýak üstüne galdylar-da, Hudaýa doga etdiler. Liýa we beýleki suwda çokundyrylýanlaryň hemmesine tabynlygyň alamaty hökmünde dyza çöküp oturmagy buýurdylar. Diakonyň aýaly Liýanyň başyna bajyk daňanda, ýepiskop onuň örtülmedik kellesine elini goýup dileg etdi. Soň hem ýepiskop Bondrageriň goşawuç edip saklaýan eline diakon Stolfus suw guýup başlady. Suw Liýanyň saçyna guýlup, ýüzünden we boýnundan akyp başlanda, ol aglady. Goý, sizde gowy işe başlan Hudaý, şol gowy işi Mesih Isanyň gününe çenli tamamlasyn. Goý, Ol sizi berkitsin we bereketli ahyryňyza çenli mizemez etsin diýip, ýepiskop dileg etdi. Soň ol Liýa elini uzatdy. Reb Hudaýyň we ýygnagyň ady bilen biz saňa gatnaşyk elimizi uzatýarys. Indi ýeriňden tur, Liýa Ebersl. Şu wagtdan başlap, Hudaýyň penasy astynda hemmeleriň we agras adamlaryň her biriniň öňünde öz egniňe düşýän jogapkärçilikden aljyran Liýa ýerinden turdy. Diakonyň aýaly mukaddes ogşama bilen ony gujaklady. Liýa we täze suwda çokundyrylan ýygnak agzalary özleriniň ýerlerine geçdiler. Şondan soň gyz doganlaryň hemmesi bajyklaryny baş gaplaryna daňdylar. Liýa şu wagtjyk Hudaýyň we ýygnagyň öňünde beren ömürlik wadasy hakda pikirlenip, gymyldaman otyrdy. Wadada onuň Ortnungy kanuny we tertibi saklajakdygyna hem-de mähriban, gürrüňsiz berk, taýyn bolmaklyga ýagny ýygnagy terk etmejekdigine beren sözi birinji ýerde durýardy. 23-nji bap. Edil geçen gezekki ýaly, Ileş Dolefulsa ýüzbe-ýüz duş gelende, Meri Ruf özüni aljyraňňy duýmady. Bu gezek ýygnanyşyk Iýese Ebersol daýynyň, Ybraýymyň uly doganynyň öýünde boldy. Ile Meri Ruf bilen bile guýynyň suwuny çekdi. Köp sanly myhmanlaryň suwsuzlygyny gandyrmak gerek boldy. Bu wagtda aýal doganlaryň köpüsi öý bikesine nahar taýýarlamaga kömek etmäge gitdiler. Soňra Meri Ruf, Anna, Liýa we uzak garyndaşlaryndan bolan beýleki gyzlar bilen bilelikde mesgeli çörekleri, iki görnüşli mürepbe, marinadlanan hyýarlary, şugundyry, powidlaly piroglary we gara kofe daşadylar. Bu gün stoly üç-dört gezek bezemek we ýygnanyşdyrmak gerek bolýar. Çagalary bolsa, soňunda naharlamaly. Ilýa bilen duşuşyk mallaryň howlusynda, edil geçen gezekki ýaly, hajathana gidilýän ýolda, düýbünden tötänden boldy. Meri Ruf öňküsi ýaly, aljyramady, utanmady. Şonuň üçin oglana ilki bolup salam berdi. Salam. Ilýa muňa dowamly, ýöne dostlukly ýylgyryş bilen jogap berdi. Ilýa ony soňky döwürde Jorjtaun Rouda birnäçe gezek görendigini aýdanda, Meri Ruf ýöne bir şatlanmady-da, şatlykdan ýaňa uçdy. Saňa ol ýere gitmek gerek bolanda, seni şol ýere özüm alyp gitsem bolýarmy diýip, Ilýa sorady. Iýesse daýynyň giň howlusy adamdan doldy. Şonuň üçin, köpler Ilýa bilen Meri Ruf tarapa seretdiler. Ol muny arkasy bilen duýdy. Ýeri, sen muny paýhasly zat hasaplaýarsyňmy? Hasaplaman näme? Erbet pikir däl, hiç bolmanda, ýadap halys bolmazlygyň üçin, diýende, Meri Ruf uludan gülmejek bolup, agzyny eli bilen tutmaly boldy. Ýöne barybir saklanyp bilmedi. Birazrak wagtlap ikisiniňem gülküden demi tutulara geldi. Sen razydygyňy aýtmak isleýärsiňmi? diýip, Ile entegem ýylgyryp durşuna we elinde gara şlýapasyny aýlap durşuna sorady. Gögüň güýçleri, bu çenden aşma bolýar. Ilýa, özümi örme araba goşulan panide Nolslaryň öýüne ýanyna alyp gitmäge rugsat edenimi bilse, kakam näme diýer? diýip, Meri Ruf pikir etdi. Indiki gezek sen haçan gezelenç etmäge çykýarsyň? diýip, Ilýa hiç hili çekinjeňlik duýman sorady. Bir-iki günden. Ilýa şlýapasyny geýdi-de, aýasy bilen onuň ýokarsyndan patyladyp, Onda näme, öýlän men seniň bilen gezelenç ederin diýip umyt etýärin. Meri Ruf öz ýüzüniň gyzýanyny duýdy. Eger men senden öýümiň günbataryndaky öwrümde garaşmagy haýyş edäýsem näme? Sagat dört töweregi sen meni şol ýerde tapyp bilermiň? Bolýar, diýip, Ilýa şatlykly seslendi. Men nämeler etdim? Men näme üçin razy boldum? diýip, Meri Ruf aljyrap durşuna pyşyrdady. Baba salam diýip, Liýa kiçiräk kwadrat görnüşli eýwanda, üwrelýän kürsüde oturan Iona ýüzlendi. Howlynyň içi bilen özüne tarap gelýän Iona bilen Liýany görende, babasynyň ýüzi açylyp gitdi. Iýesanyň öýündäki nahardan soň, bir sagat dagy wagt geçdi. Hany, gel tanşaly, Sen kimi getirdiň? diýip, ol ýylgyryp gürledi. Bu Iona Mas, meniň ýigidim. Seniň şu gün duşuşan maşgalaň kiçi agzalarynyň biri. Iona eglip, baba elini berdi. Örän ýakymly, diýip, ol aýtdy. Iwan Brenneman, meniň adym şeýle. Men Oreşnikow oýlugyndan. Şonuň üçin hem, seni ozal gören däldirin diýip, babasy üwrelmegini bes etdirdi. Biziň maşgalamyza hoş geldiň, oglum. Bu ejemiň kakasy diýip, Liýa Iona ýüzlenip aýtdy. Tiz ara ol seniňem babaň bolýar. Liýanyň elinden tutup, Iona göneldi. Onuň gözleri uçganaklady. Howa hakda gürrüň edenlerinden soň, bular şu günki suwda çokundyrylma hakdaky gürrüňe geçdiler. Bu ýyl ýaşlar gaty gowy diýip, babasy aýtdy. Dekabra çenli hemmesi durmuş gurup boljaklar. Munuň ýaly ýönekeýlik Liýanyň gülküsini tutdurdy. Dogrymy aýtýaryn, bu adamlary ýygnaga girmäge mejbur etýän ýeke-täk zat däl. Şeýle dälmi? Amiş ýaşlary ömürlik wadanyň düýp özenine bilelikde akyl ýetirmäge jyrjaşyp, är-aýallyk hakda pikir etýän ýaly bolup görünýän bolmagy mümkin. Aslyýetinde, bu beýle däldi. Sebäbi olaryň köpüsi, hemmesem bolaýmasa, är-aýallyga barýan basgançak hakdaka garanyňda, wadany ýerine ýetirmäniň pikirini etýärdiler. Liýa muňa doly ynanýardy. Ýene birazajyk wagtdan siz är-aýal bolýarsyňyz. Şeýlemi? Iona ýylgyryp, Liýa seretdi. Hawa, biz uzak wagtlap pikirlenip durmaýarys. Hawa, ýaşlar geljekki ýazda nirede ýaşamagy planlaşdyrýarlar? diýip, babasy sorady. Liýa munuň ýaly zada garaşmandy. Hut şu barada hem Iona kakam bilen azajyk soňrak gürleşýär. Meniň pikirimçe, Ybraýymyň eglşik etjegi gümana. Oglum, bu geljekki babaňdan bary-ýogy duýduryşdyr diýip, Ion olaryň ikisine-de gözüni gypyp goýberdi. Ozallar lankarly gelinlikler kakalarynyň sahy sowgatlary bererine umyt baglap bilýärdiler. Baba, bu işde kakamyň örän parasatly bolmagynyň gerekdigini ýatdan çykarma diýip, Liýa onuň sözüni böldi we özüniň bolgusyz bir zat aýdandygyna düşünip, dilini dişledi. Hany bol eýjejigim, aýtsana diýip, babasy öz gezeginde şlýapasyny maňlaýyna süýşürip we ýeňsesini gaşap aýtdy. Sen näme hakda gürrüň etýärsiň? Birinji sowgat Seýdiniňki, ol iň ulusy ahyry. Soňra ekizleri durmuşa çykarmaly bolýar. Soň, haçan hem bolsa bir wagt Lije ýetişýär. Eger kakam biziň her birimize bir bölejik ýer sowgat etse, onda seret, özi ýersiz galýar. Babasy oýa batdy. Sakgalyny gaşady-da, başyny atdy. Dogry aýtýarsyň. Ýöne Ybraýymyň bu gün hut şunuň bilen özüni aklajygyna şübhelenýärin. Şu ýerde ol akylly hem rehimli gözlerini Iona göneltdi. Seret, haýran galaýma, ýigit! Ybraýym Eberslden hiç zada garaşmarsyň, lapykeç bolmarsyň. Liýanyň şübheleri kem-kemden dargady. Ah, ol öz söýgülisiniň şübheleriniň hem dargamagyny nähili isleýär! Babasyny ýeke galdyryp, Liýa bilen Iona eňňit bilen ammara tarap aşaklygyna gitdiler. Olar onuň arka tarapyndan baryp, göni ot salynýan ýere alyp barýan ikinji gapa baryp ýetdiler. Kakasy olaryň sözlerini tötänden eşitmez ýaly, olar girelgeden aňyrrakda durdular. Eger babamyza gulak assak, kakamyz zalym adam ýalydyr. Näme diýeýin, käwagt onuň bilen bir ýerde bolmak kyn bolýar. Ýöne ol gowy adam diýip, Liýa aýtdy. Iona başyny atdy-da, onuň elinden tutdy. Häzirlikçe men Ybraýymdan hiç zat sorajak däl. Biz tekepbir adam däl, ýersizem oňarys. Liýa hiç haçan özüni artykmaç gyz, umuman, ýanyna goş-golam berilmeýän gyz duýmandy. Belki, garaşyp kakamyň teklibini görersiň. Kakasynyň özüniň bir zat teklip etjegi gümanady. Ybraýym mümkin boldugyça, ýeriniň köp bolmagyny isleýär. Bu barada Liýanyň özi Iona bilen gürrüň edipdi. Megerem, Iona mamla. Gowusy ol, hiç bolmanda şu günlükçe, Ybraýym bilen gürleşmegi kellesinden çykarsyn. Biz seniň hatyňda ýazan jaýyňy mydama-da kireýine alyp bilýäris diýip, Iona onuň ýadyna saldy. Soň pul ýygnarys-da, jaý gurunmak üçin ýer satyn alarys. Hawa diýip, Liýa razylaşdy. Ýöne öňküsi ýaly hemişe göwnüne özi mynasyp bolan ýaly bolup görnen kakasynyň özüne bolan aýratyn garaýşyna barybir bil baglady. Kellesini galdyranda, Liýa Lizi daýzasyny gördi. Ýoda bilen aşaklygyna düşüp gelşine, daýzasy elini bulap, olary çagyrdy. Seretsene, kim gelýär? diýip, Liýa aýtdy. Elbetde, Lizi daýzam seniň ýadyňdadyr. Dogry dälmi? Ýör, ejemiň uýasy bilen gürleşeli. Liza daýzasy, Liýa we Iona dagy biri-biri bilen salamlaşyp ýetişmäkäler, şol wagt olaryň ýanyna ejesi bilen kakasy hem geldi. Kakasy atýatak tarapdan, ejesi bolsa, ýubkasyny şemala galgadyp, aşhana tarapdan geldi. Hemmesi mallaryň howlusynda duşdular. Şonuň üçin indi kiçijek töwerek bolup, örän ýakyn we onçakly ýakyn bolmadyk adamlar durdular. Başga ýagdaýlarda bu boluş Liýany begendirdi. Ýöne häzir bu ýagdaý oňa täsin göründi. Liýa Ionany Liza daýzasy bilen tanyşdyranda, ammaryň arkasynda beýik degirmen howada jygyldady. Biziň özümiziň Graskoper jülgesine barýan wagtymyzdan bäri sen Ionany tanaýan bolsaň gerek. Şeýlemi? Elbetde, bilýärin diýip, Liza daýzasy ýylgyrdy. Ejesi zor bilen ýylgyrmaga çalşyp, başyny atdy. Kakasy bolsa, agardy we onuň ýüzi üýtgedi. Eý Hudaý, näme sebäbe görä, olar bu ýerdekäler? Ejem bilen kakama, ylaýta-da, kakama näme bolýarka? Daýzamyňam ýüzi gyzaryp dur diýip, Liýa haýran galyp pikir etdi. Birazrak wagtdan soň, Liýanyň kakasy Iona atyza çykmagy teklip etdi. Mundan soň, Liýa daýzasy we ejesi, üçüsi el tutuşyp, gezelenç etýän ýaly ädimläp, öý tarapa ugradylar. Meniň pikirimçe, Ybraýym Iona bilen Liýa beriljek zat hakda gürrüň etjek bolýar diýip, ejesi gidip baryşlaryna aýtdy. Sen muňa ynamly dälmi? diýip, Lizi daýzasy sorady. Ah, elbetde ýok. Ýogsa-da, eger bu beýle bolmasa, onda men muňa haýran galmaryn. Bir wagtlar Ybraýym birneme rehimdarlyk görkezipdi ahyry, diýip, Lizi daýzasy garyşylmadyk ýagdaýda, ýokary äheňde gürledi. Liýa onuň gözlerini görüp, gaşyny çytdy. Dogrymy aýtýaryn, bilesim gelýär. Ybraýyma näme gerekkä? Galyberse-de, Liýanyň bar umydynyň we arzuwlarynyň hemmesi Ionada jemlenen diýip, Lizi daýzasy indi, Liýa garanynda, onuň ejesine köpräk ýüzlenip gepledi. Ejesi dodaklaryny gysyp, aýdara zady ýok ýaly dymdy. Muňa Liýa örän begendi. Eger ejesi gürlän bolsa, onda munuň näme bilen gutarjagy belli däldi. Liýa yzyna seredende, atyzda Iona bilen kakasyny gördi. Olar adam boýundan-da uzyn bolan äpet mekgejöwen baldaklary ösüp duran atyza tarap gitdiler. Liýanyň kakasy howlukman barýardy. Iona bolsa, arkaýyn ellerini sallap, onuň gapdalynda barýardy. Şeýdip, olar ýöräp gidiberdiler. Soň hem birden saklandylar-da, mekgejöwen hatarlarynyň arasynda iki sany ägirt uly daş deşen duran ýaly bolup, biri-biriniň ýüzüne seredip durdular. Belki, bu Iona bilen aç-açan gürleşmek üçin gowy wagt däldir. Ýöne, ine eýýäm birnäçe aýdan bäri, Ybraýym hemme zady dogry we dogry däl diýip ölçerip, döküp, ýigit bilen ýekelikde gürleşmegiň pikirini edip ýördi. Ondan Petr Mastyň talap edişi ýaly, eger toý möwsümine çenli entek esli wagt bar bolsa, onda bir zady oýlanman etmek bolarmy? Ýa-da, belki noýabra garaşmalydyr? Haýsysy gowy? Eýle etseňem, beýle etseňem howply diýip, Ybraýym pikir etdi. Ida bilen gatnaşyklary hakda gürrüň etmände-de, Ybraýymyň Liýa bilen gatnaşyklary hem dartgynlaşypdy. Liýa azgyrylmagy welin başarýardy, onda-da nähili başarýardy. Şonuň üçin kakasy munuň ýaly işde onuň bilen göni gürrüň etmegiň gerekdigine gaty gowy düşünýärdi. Ýöne bu işi wagtlaýynça goýaly diýip, Ybraýym pikir etdi. Iona Mastyň nähili adamdygyny, aýdylyşy ýaly, nähili hamyrdandygyny bilesiň gelýär. Bu oglanda näçeräk erkek güýji barka? Liýanyň çagalykdan aşyk bolan bu mawy gözli oglanynyň şunça wagt bäri gizlinlikde saklanylyp gelýän gorkunç, agyry bilen ýaralaýjy hakykata nähili garajagyny Ybraýymyň bilesi gelýärdi. Eger Liýanyň ýigidi yzyna garaman, dagdan ylgap gitse, has gowy bolardy. Siz eýýäm, elbetde öz toýuňyzyň güni hakda gürleşen bolsaňyz gerek, diýip, Ybraýym bile atyza tarap gidenlerinde söze başlady. Iona başyny atdy. Biz bu barada anna güni agşam gürrüň etdik. Liýa-da, elbetde, öz ejesine hemme zady gürrüň berendir-ä. Şeýle bolana meňzeýär. Olar golaýdaky mekgejöwen atyzyna baryp, ýetenlerinde, öwrüldiler-de, ol ýerde birazrak wagtlap durdular. Olaryň ikisem birmeňzeş gara şlýapalydy. Baýramçylyk jalbaryndady, gara reňkli ýeňsizlidi we ýeňleri çermelen ak köýneklidi. Ýel öwsüp, mekgejöwen baldaklary şatyrdaşanda, olaryň ikisem tyllasöw atyza girip, keşleriň arasyndaky ýodajyk bilen tirkeşip öňe ýörediler. Olar kellesine çenli bişen diýen ýaly bolan mekgejöwen tokaýynyň içinde gizlenenlerinde, Ybraýym saklandy. Iona ondan bir metr aralykda duranda, Liýanyň adamsynyň roluna gelişmedi. Juda ýaş göründi. Biz ikimiz aç-açan we göni gürleşmegiň wagty boldy diýip, Ybraýym söze başlady. Nobatdaky harasatly ýel mekgejöwen baldaklaryny şeýle bir yrady welin, olar eglip, erkekleriň kellesindäki ýaýraň şlýapa degdiler. Ýel başgabyny uçurmaz ýaly, Ybraýym derrew eli bilen gorandy. Iona bolsa, hyrsyz bolup, kellesini ýeliň garşysyna egip we ellerini jübüsine has çuň sokup durdy. Seniň özüňe gelinlik edip saýlan gyzyň gowuja gyz. Sen onuň kimdigini pikir hem edip bilmersiň, diýip, Ybraýym söze başlady. Iona gözlerini galdyryp, gürrüňdeşine sesini çykarman, uzak wagtlap seredip durdy. Ah, şol ajaýyp wagtdan bäri aýlar aýlanyp, ýyllar geçdi. Ybraýym özüniň bu ýerde Liýanyň ýaş ýigidine özüňden gidirýän syry açmaga taýýar bolup durşunyň akla sygjak zat däldiginiň pikirini etdi. Ol çalaja dikeldi-de, sözüni dowam etdirdi. Lizi Brenneman öz Runsbriginiň ahyrynda agyr ýagdaýa düşdi diýenden soň, ol bir hakykaty aýtdy. Ine, eýýäm tizara 17 ýyl bolýar, biz aýalym ikimiz Liýany öz hakyky gyzymyz ýaly edip ulaldyp gelýäris. Iona doňup galdy. Ýöne gözlerini ýygy-ýygydan-a däl, ýöne üznüksiz gyrpmagyny dowam etdirdi. Näme üçin siz muny maňa gürrüň berýärsiňiz? Men dogruçyl bolmak üçin saňa muny aýtmalydym. Eger bu hakykat nähili hem bolsa, bir usul bilen. özüni Ida ikimiziň gyzymyz hasaplaýan gyz bilen seniň nikalaşmagyňa päsgel berjek bolsa, onda men şu ýerde we häzir saňa pikiriňi üýtgetmäge mümkinçilik berýärin. Men Liýany söýýärin diýip, Iona gygyrdy. Siziň maňa aýdan zatlaryňyz meniň oňa bolan garaýşymy üýtgetmeýär. Ybraýym hut şuňa hem garaşýardy. Hut şu wagtyň özünde müňlerçe yşşyldaşyp duran mekgejöwen baldaklary Ybraýymy ýykmagyň pikirine düwen ýaly boldy. Ol kellesini galdyryp, deňiz kimin mawy, ak pagta ýaly inçejik bulutly asmana seretdi. Gökdäki Atam, öz ejiz guluňa kömek et. Özüni köşeşdirmäge çalşyp, ol göni Iona seretdi. Bu gün agşam Id ikimiz bu barada Liýa gürrüň berýäris. Siz meniň Liýamyň öz ejesini bilmeýändigini aýtjak bolýarsyňyzmy? Meniň Liýam, ol Idany öz ejesi hasaplaýar. Şonuň üçin haýyş etýärin, sen oňa hiç zat aýtma. Şu ýerde, ol ýagdaýlaryň doly akyl ýetirip bolmazlygyna haýran bolup dymdy. Sen bu gün Liýanyň ýanynda köpräk bolmakçymy? Belki, bize hoşlaşmak gerek. Lizi Liýanyň kämillik ýaşyna ýetýänçä, muny bilmezligine umyt etdi. Indi şol wagt geldi. Liýa indi ýygnak agzasy. Ybraýym Liýa bu ajy hakykaty haçan we nädip açmalydygy hakda Lizi bilen, soňra hem Ida bilen bolan çaknyşyklar hakda hiç zat aýtmady. Munuň Iona hiç hili dahyly ýokdy. Iona şlýapasyny çykaryp, uzyn barmaklary bilen goňras saçlaryny darady. Liýanyň doganlary hem bu barada hiç zat bilmeýärlermi? Wagt geler, bilerler diýip, Ybraýym dymdy. Soňra hem, Gaýtalaýaryn, eger sen Liýanyň binika doglanyna gynanýan bolsaň, onda häzir aýt, ýa-da muny ömürlik ýatdan çykar. Iona uludan demini aldy-da, göneldi. Şonuň üçin birazajyk ösen ýaly boldy. Men bu hakda şu ýerde we häzir gürrüň etjek däl. Eger Liýa islese, gizlin zadyny meniň bilen paýlaşmaga wagt tapar. Ybraýym biynjalyk boldy. Sen hat üsti bilen diýjek bolýarsyňmy? Munuň ýaly zatlar hakda hatda ýazmaýarlar. Iona başyny atdy. Häzirlikçe ol wagt gelenok. Men ynsan boýunça hereket ederin, diýip, ol şlýapasyny geýip durşuna aýtdy. Meniň bilen ýene bir zat hakda gürleşmek isleýärsiňizmi? Elbetde sen menden nikalaşmaga atalyk ak patasyny soramadyň ahyry. Maňa gökdäki atam ak pata berdi. Eger Liýanyň işi biziň toýumyza çenli alyp barmaga güýji ýetse, men siziňem ak pataňyzy soraryn. Bu sözleri aýdandan soň, Iona yza öwrülip, öýe tarap gitdi. Birden, Ybraýym ýeňiljek baş aýlanmany duýdy. Petr Mastyň ogly bilen bu ýekebara söweşde Ybraýym ýeňildi. Bu doly düşnüklidi. Ol agzyna çöp aljak bolanda, munuň deregine mekge baldagyny döwüp, ony epledi-de, agzyna bir gysym gulpak saldy. Mekgejöwen gulpakly açyk aýasyna çiňňerilip, ol gaşyny çytdy we olary bir zatlar hüňürdäp, zyňyp goýberdi-de, ökjesi bilen ýumşak ýere sokdy. Mekgejöwen tokaýynyň goragy astynda Iona özüni doly ynamly duýdy. Ýöne atyzyň gyrasyna baryp ýetende we Liýanyň öýüne tarap öwrülende, özüni birneme oňaýsyzrak duýdy. Ol Liýany özüniň bütin ömrüne daýzasy hasaplan adalatlylyk bilen aýdanda, gany boýunça öz ejesi bolan aýalynyň ýanynda, öň tarapky eýwanda oturanyny gördi. Liýanyň beýleki tarapynda ony edil öz gyzy ýaly edip emdiren we terbiýelän, şonda-da ejesiniň dogany bolan Ida Ebersl otyrdy. Ýöne Liýa bu aňk ediji habary nähili kabul ederkä? Ybraýym Liýa özüniň dogruçy hakdaky bar hakykaty aýtma kararyna gelen wagtynda Ionanyň öz ýanynda bolmandygyna söýgülisiniň gynanmazlygyna Iona umyt etdi. Iona Liýadan soň uzakda bolmaly bolýardy. Özem maşgalasynyň özüni aldan ýyllarynyň hemmesiniň agysyny aglan wagtynda, Liýanyň ýanyna köşeşdirmek üçin ylgap gelip bilmejek ýaly uzaklykda bolar. Ybraýym bilen Idanyň Liziniň Liýadan hakykaty uzak ýyllaryň dowamynda gizlemelidigi baradaky esasy Iona, elbetde, näbellidi. Diýmek, olaryň akylly, ýöne rehimsiz kararyny biljek bolmak oňa gerek däl. Özüniň oturan oňaýly ýerinden Ionanyň gelýänini görüp, Liýa ýerinden turdy-da, elini bulap, ony öz ýanyna çagyrdy. Meniň ezizim, diýip, Iona jogap edip, oňa el bulanyny-da pikir etdi. Eý, Hudaý, Lizi bilen Ida Ionanyň şeýle güýçli ysnyşygynyň bardygyny duýmazlary ýaly, oňa tarap ylgamaýyn, oňa tarap ädimimi çaltlandyrmaýyn. Ýöne şeýle pikir edip durşuna, Iona. bu erk edip bolmajak ýaly bolan islegler bilen göreşdi. Liýanyň özi ýerinden turup, edil ýaşyl otluň üstünden uçup geçen ýaly bolup, söýgülisiniň öňünden çykdy. Şonda onuň ýalaňaç dabanlary ýubkanyň aşagyndan ýalpyldap göründi. Meniň eziz Liýam! Kakam bize azajyk ýer sowgat berýärmi? Liýanyň agzyndan çykan ilkinji sözler şeýle boldy. Liýa kakasynyň Iona bilen hut şu hakda gürrüň ederine umyt baglapdy. Emma olaryň atyzdaky gürrüňiniň göz öňünde tutulan sebäbi şu bolsa-da, kakasy muny doly unudypdy. Iona munuň ýaly zat hakda gürrüň etmändiklerini aýdyp ýetişmänkä, Liýa birden onuň gujagyna doldy. Iona ony özüne mähir bilen gysdy. Şol wagt Ida bilen Liziniň öýe giren bolmaklarynyň mümkindigini içinden biygtyýar belledi. Sebäbi bu wagt olar hiç ýerde görnenokdylar. Kakamyň saňa näme diýenini aýtsana. Iona Ybraýyma Liýanyň öz gelip çykyşy hakdaky syry gizlejekdigine söz bermedik bolsa-da, barybir uly adamyň haýyşyny sylamaga çalyşdy. Ýör, aýlanaly diýip, Iona Liýany elinden tutup teklip etdi. Nirä? Ümsümjek ýer tapyp, gezelenç ederis, biraz gürrüň ederis. Öňde duran syr açylmanyň agyrsyny ýumşatmak üçin Iona ýekeje pursatlyk hem ony ýanyndan aýyrman, ýanynda ysnyşykly bolmak isledi. Men ylgap ýaglygymy alyp geleýin. Liýa onuň gujagyndan çykdy-da, öýüne tarap ylgap gitdi. Iona at enjamlaryny çekişdirip durşuna, Ybraýymyň aýdan sözleriniň bar manysyny anyk göz öňüne getirmek isledi. Liýanyň binika dogulmagy Lizi Brenemanyň ýaşlykdaky günäsinden başga hiç zadam däl. Ýöne bu aklyňy haýran ediji habary Ionanyň maşgalasy nähili kabul eder? Muny hemmeler bilenden soň, kakasy Ionany dolanan uýasyna öýlenmezlige yrjak bolarmyka? Ejesi, ol munuň üçin nalap başlamazmy? Ýa-da ol bir bulaşyklygyň bardygyny duýdumyka? Ol Ida Eberslal bilen köp ýyllaryň dowamynda diýseň ýakyn gatnaşykda boldular ahyry. Hatda käwagt hat hem ýazyşdylar. Ybraýym bilen Petr hem diňe bir fermerçilik satuw işlerinde däl-de, beýleki işlerde hem biri-biri bilen doly ylalaşykda bile hereket etýärdiler. Ýöne käbir ýagdaýlarda aşa rehimdar bolan Ybraýym drama gatnaşyjylaryň hemmesi üçin gelşiksiz ýagdaýlaryň akymyny bagtly akyma öwürjek bolup, syry saklamagyň hatyrasyna özüni pida etdi. Iň bolmanda, ýagdaýlara häzirlikçe hut şeýle. Hakykatyň üsti açylanda, Liýa näme bolar? Ion ondan hata garaşmaly. Ine, eýýäm şonda, ýagny çarşenbe güni käbir jikme-jikler aýdyň bolýar. Liýanyň Iona hat ýazyp, öz pikirlerini onuň bilen paýlaşmagy näli gowy zat. Ýene azajyk wagtdan Liýanyň ýüreginde nämäniň bardygy düşnükli bolýar. 24-nji bap. Ýekşenbe gününiň galan wagtyny Liýa bilen Iona Piçi demirçiniň mülküniň golaýyndaky haýat aýlanmadyk, ot ösüp duran ýerde oturyp, biri-biri bilen ýekelikde geçirdiler. Uzyn dar ýol olary şol mülkleriň demirgazyk burçunda kümüşsow bolup duran kiçiräk, howuzly giň otluga alyp bardy. Görnüşine görä, bu ýer öri hem däldi, ýöne munuň näme üçin beýledigi hakda Liýa pikir etdi. Bu kimiň ýeri? diýip, Iona sorady. Men bilemok. Özümi bilelim bäri. Bu ýerde hiç haçan sygyram, atam bakmadylar. Häzir onuň pikiri Ionanyň bu sözlerinde däldi. Ertir Iona ony ýene terk edip gitýär ahyry. Ýöne kakasy Iona bilen näme hakda gürrüň etdikä? Liýa ýaglygyny almak üçin öýüne gidende, sabyr etme we ondan jogap talap etmezlik kararyna geldi. Ol kakasyny gaty gowy tanaýardy. Şonuň üçin, onuň Iona bilen asla sowgat beriljek zat hakda gürrüň etmedik bolmagy ahmaldy. Islendik gozgalmaýan emläk satylýar we satyn alynýar. Esasy zat bahasyny ylalaşsaň bolýar diýip, Iona dyzlaryny elleri bilen gujaklap, öňe tarap egip oturdy. Diýmek, kakam maňa ýeri sowgat bermegi pikirem edenok diýip, Liýa gaýgy bilen pikir etdi. Iona seredende, ol hemme zada düşündi. Ionanyň gözlerinde öňki uçganaklama ýokdy. Ony nämedir bir erbet zadyň juda bimaza etýändigi şübhesizdi. Sen nähili pikir etýärsiň? Demirçi biziň oturan ýerimiziň kimiňkidigini bilýärmikä? diýip, ol sorady. Ähtimal, bilýändir. Eger isleseň, biz ondan muny sorap bileris. Iona oňa tarap öwrüldi-de, belli karara gelmän ýylgyrdy. Aý, ýok-la, bu birhili bolýar-a, şeýle dälmi? Liýa elbetde, onuň näme diýjek bolýanyna düşündi. Eger bu ýer Gideonyň kakasynyňky bolsa, onda olar biriniň mülküniň araçägini bozdy. Eger şeýle bolsa, Ionanyň pikiriçe, munuň ýaly sorag bilen demirçä ýüz tutmak gelşiksiz iş bolýar. Şonuň üçin töwekgelçilik etmäniň gowy. Isleseň men bileýin, diýip, Liýa sorady. Iona otjagaz ýolup aldy-da, barmagynyň arasynda saklap, oňa ünsli seretdi. Pikirlenmek gerek. Ol diňe bir biynjalykly görünmän, eýsem birneme daşlaşan ýaly hem bolup göründi. Bu zatlaryň hemmesi Liýanyň kakasy bilen gürleşenden soň boldy. Kakasy bilen Ionanyň mekgejöwenli atyzdan bile gaýdyp gelerine ynamly bolan Liýa olaryň näme üçin beýle uzaga gidendiklerine, hatda birazrak wagtlap gözden hem ýitendiklerine haýran galdy. Erkek bilen erkek gürleşen ýaly gürleşmek üçinmikä? Ýöne Liýa öz-özüne beren sözüne wepaly bolup galma kararyna geldi. Burnuňy sokmaly däl ýerine sokmak gerek däl. Iona elinden otjagazy gaçyrdy-da, Liýa seretdi. Sen maňa öňküleriň ýaly hat ýazarmyň? diýip, ol birden sorady. Hawa, sen näme? Iona başyny atdy. Soň hem uzak wagtlap dymdy. Ol Liýadan gözüni aýryp, gözýetimiň solgun şekillerine dartgynlylyk bilen seretdi. Ol otlugyň içinde müňlerçe mör-möjekleriň orta arasynda otyrdy. Olaryň onlarçasy Liýanyň hem aýaklarynda gezip ýördi. Liýa özüne Ion entäk juda ýaşka, elde tikilen haltanyň içinde kakasynyň süýt saklaýan jaýynda iş jalbaryny eltip berenini ýada saldy. Liýa bir gezek Ionadan özüne kiçi bolýan jalbarynyň bardygyny sorapdy. Liýa şol jalbary Ionadan tomusda kakasy bilen işlemek üçin wagtlaýynça aljakdygyny, sebäbi mör-möjeklere çakdyryp ýörmegi gaty ýigrenýändigini aýdypdy. Mundan başga-da, Liýa özüni şol wagt ýetişen gyz däl-de, aladasyz oglan hasaplaýardy. Hiç kim, hatda Seýdi-de bu jalbar hakda hiç zat bilmeýärdi. Liýa özüni bileli bäri, mundan bolgusyz zat etmäni, ýogsam, şol wagt özüni öz dolanan agasy bilen aýrylmaz baglaryň baglanýandygyny duýupdy. Birazrak wagtdan soň, Iona Liýa seretmek üçin öwrüldi-de, onuň otuň üstündäki elinden tutdy. Onuň gözleri ýene uçganaklady, agzy ýylgyryşda giňden açyldy. Ol Ionanyň eliniň ýakymly ýylysyny duýdy. Iona onuň aýalaryny dodagyna ýetirip, ýumşaklyk, örän mylaýymlyk bilen ogşady. Ýylgyryşyny saklamaga erk edip bilmäňsoň, Liýa Ionanyň özüne nähili gymmatlydygyny duýdy. Seniň meň bilen Ogaýa gidip bilmeýändigiň nähili gynançly zat. Iona öz ýüzüniň ýanynda duran onuň elini gysdy. Eger men gitsem, ejem hojalygy dolandyryp bilmez. Sebäbi Seýdiňem şu wagt nirededigini özüň bilýärsiň. Ýöne Seýdi üçin mundan gowy zady oýlap tapyp bolmaýarmy? diýip, Liýa dodagyny dişläp dymdy. Meni bagyşla, Iona. Çynymy aýtýaryn, şeýle bolanyna gaty gynanýaryn. Gitmekligiň saňa seredende, Seýdi üçin näme sebäpden wajyp bolanyny şeýdip sen maňa düşündirmediň. Ionanyň ynanjaň gözlerinde sorag doňup galdy. Haçan hem bolsa bir wagt düşündirerin. Hemme zat gowulaşandan soň. Ine, Liýanyň aýdyp bilen zady şu boldy. Ýöne Iona şu jogap bilen hem kanagatlanan ýaly bolup göründi. Ol Liýanyň aýasyny iki eli bilen gysyp oturdy. Men ýene görüşýänçäk, sagat sanap ýörerin. Iona ýerinden turdy-da, Liýany eline aldy. Ah, Liýa! Liýa kellesini Ionanyň egnine goýdy. Onuň kalbynda hem şatlyk bardy, hem gaýgy. Ol hem bagtlydy, hem gussalydy. 25 nji noýabr ömürlik biziň günümiz bolar, diýip, Liýa pyşyrdady. Soňra birden Ionanyň ýüzi ýakynda, onuň ýüzüne juda ýakyn durdy. Liýa hatda munuň nähili bolanyny hem bilmän galdy. Meniň ezizim, meniň magşugym, diýip, Iona pyşyrdady. Iona burny bilen onuň ýaňagyna çalaja sypalady we Liýa garşylyk görkezip ýetişmäkä, Ionanyň duýgur dodaklary eýýäm onuň dodaklaryny tapdy. Liýa ilki gorkdy, ýöne aňra öwrülmedi. Ogşama asla Liýanyň göz öňüne getirişi ýaly däl ekeni, süýji eken. Şonuň üçin hem ol elbetde ýene isledi. Ah, Ene näme üçin ejesi gyzlaryny toýdan öň dodagyny ogşamakdan saklamagy öwretýän eken? Olar biri-birinden yza çekilenlerinde, Ionanyň gözlerinde isleg bilen niýetleriň aýdyňlygy okaldy. Hakykatdan, ol Liýany gowy görýärdi. Onuň elleri ýene Liýanyň daşyndan aýlandy. Ol ýene Ionanyň gursagyna gysylanda, onuň duýgulygy, hatda gyzgynlygy hem Liýany haýran galdyrdy. Ikinji posanyň yzyndan, demini alman diýen ýaly duran Liýa özünde gowşaklyk duýança, dowam eden ikinji posa geldi. O, Iona, erbet bolduňmy? diýip, Iona onuň ýaňagyny tutup, gördi. Beýle däl ýaly-la. Olaryň ikisem gyzaryp, arkaýyn gülüşdiler. Soň Liýa utanyp ýylgyrdy-da, aşagyndan çekildi. Men özümiň geljekki adamymy söýýärin diýip, ol aýtdy. Liýadan gözüni aýyrman ýiti nazary bilen seredip durşuna, Iona haýaljakdan başyny atdy. Men ýer ýüzündäki iň bagtly adam. Iona onuň elini tutdy. Olaryň barmaklary biri-biriniň arasyndan geçende, barmaklaryna seredip başlady. Liýa aglamaga taýýar bolup durdy. Bize hiç hili erbet zat bolan däldir diýip, umyt etýärin. Ah, Liýa, elbetde, hiç hili erbet zat ýok. Onuň ýaly hiç zadam bolup bilmez. Biz diňe üç posa bilen wadany, ikitaraplaýyn är-aýal bolma kasamyny tassykladyk. Iona gaşyny çytdy. Indi ol ajy gönülik bilen onuň gözlerine seretdi. Näme, sen başgaça pikir etýärsiňmi? Ýöne bu, eýsem erbet alamat dälmi? Iona eginlerini gysdy. Men seni söýýärin we sylaýaryn, ezizim. Sen meniň gözlerimiň nurusyň. Ýöne men özümiň alamatlara ynanýanymy aýdyp biljek däl. Bolýar diýip, Ionanyň aýdan zatlarynyň hakykatdygyna ynamly bolan Liýa jogap berdi. Soň ol Iona tarap eglip, göni onuň dodagyndan ogşady. Indi bolsa gideli diýip, Iona teklip etdi-de, ýerinden turdy. Ol Liýa elini uzatdy-da, oňa turmaga kömek etdi. Soň olar geljekki toý gününiň jikme-jiklerini gürrüňini edip, asudalyk bilen yzlaryna gitdiler. Ýyly ýoljagaz olaryň ýüzlerini mylaýym sypalady. Iona hem eglip, Liýa üçin sary margaritkajygy ýoldy. Ol nähili bagtly gün bolar! diýip, ol Liýa güli berip durşuna aýtdy. Hawa, örän bagtly gün bolar. Liýa näzijik güli ýaňagyna degirdi. Olar birazrajyk öňe ýöränlerinden soň, Ion oňa özlerinden üç metr aralykdaky täsin gönüburçluk görnüşindäki gum depejigi görkezdi. Bu näme? Anha, ol ýerde görýärsiňmi? Liýa gözlerini ýumjardyp, onuň elini uzadan tarapyna seretdi. Nähili täsin zat! Iona, Liýanyň gözüne kiçijik mazarjyk ýaly bolup görnen ýere seretmek üçin golaý bardy. Bu ýerde bäbek ýa-da it jaýlapdyrlar öýtýärin diýip, Iona aýtdy. Liýa biri-birini kesip geçýän tümmejik edilip, üstüne ollan, ot goýlup depejigi gördi. Ýöne gonamçylyga däl-de, bu ýerde jaýlamak nämä gerek bolduka? Bu gaty geň zat. Iona razylaşdy. Meniň pikirimçe, her mazaryň üstünde ýadygärlik bolmaly. Eý, Hudaý, sen dogryňy aýtýarsyňmy? Ýöne mazar näme üçin bu ýerden, taşlanylan öriniň içinden galdykalar? diýip, Iona aýtdy. Ah, bu taşlanylan öri, bu ýerde kimdir biriniň jaýlamak bolar diýip, kim pikir etdikä? Iona başyny ýaýkady. Bilemok welin, dünýewi adamlar käwagt örän täsin hereket etýärler. Dogry dälmi? Görsene, näme üçin Iona bu ýeriň eýesi Englişer diýip pikir etdikä? Dogrymy aýtýaryn, akla sygjak zat däl. Iona Liýanyň öýüne getirdi-de, onuň bilen goşmaça girelgeden eşdi. Olar haýal etmän, şeýle çalt hoşlaşdylar welin, maşgala hiç zady bilmänem galdy. Köne ynamyň kanuny şeýledi. Hakyky aşyklyk hereketleri, edil agşam bolan ýaly, gizlinlikde edilmeli. Ionanyň öňünde gözýaş dökmek islemän, Liýa oňa elini bulady-da, saçagyň üstüne nahar ibermäge taýýarlap duran ejesi bilen ekizleriň soraglaryndan gaça durup, öýe howlukmaç girip gitdi. Liýa göni ýatýan otagyna bardy-da, ol ýerde ýekşenbe gününiň Iona bilen geçirilen bölegi hakda pikirlenip ýatdy. Ah, Bu gyzgyn pozalar, ejesiniň berk tabşyryklaryna gulak asmazlyk edeni üçin Iona ikisini Hudaý jezalandyrmasa bolýar. Ionanyň özüni nähili gyzgynlyk bilen gujaklanyny, onuň şu wagta çenli görmedik ýakynlykda gören ýüzüni ýada salanda, kalbynyň diňe bir bölegi bilen, lukman Şwartsyň ogly bilen gadagan edilen wagtda Seýdiniň üstüne akylsyz körlügiň nädip inendigine Şol bagtly ýagdaý pursatynda, ahyrsoňy hak ýoldan çykýança, onuň dünýädäki ähli zady nädip unudyp bilendigine akyl ýetirip başlady. Hudaýa şükür, Iona özüniň ahlakly ýaş ýigitdigini görkezdi. Hudaýa şükür, indi olaryň ikisem suwda çokundyrylan ýygnak agzasy. Olar bir günde Hudaýyň we ýygnagyň öňünde wada berdiler. Ýöne özüniň Iona bilen dodakdan ogşaşandygy baradaky pikir ony ýiti öňküden-de beter çakýar. Ondan-da, Mukaddes suwda çokundyrylma gününde, diýip, Liýa şol wakany hakykatdan başdan geçirendigi barada pikir etdi. Liýa penjiräniň ýanyna baryp, gür tokaýa örtülen depä seretdi. Belki, Lizi daýzamyzyň ýanyna baryp, geler. Ýöne birnäçe minutdan soň ejesi nahara çagyrýar. Diýmek, ýakymly ýylgyrşy görkezmek gerek. Ýogsam, oňa nämäniň bolýandygynyň mümkindigini maşgalasy toslap tapyp başlar. Naharyň başynda ýigidiň bolsa, bolmasa-da Ionanyň ogşanyny aýtmak gelşiksiz. Mundan başga-da, juda bir uzak bolmadyk wagtda şunuň ýaly duýgulary duýmaly bolan Anna bilen Meri Rufa ahlak nusgasyny görkezmek isledi. Iona bilen tizara durmuş gurýanymyz gowy zat, diýip Liýa pikir etdi. Ol aşhana düşýänçä, ýüzüne gyzyl reňk çaýyldy. Ejeme toý gününi aýtmak gerek. Iona Graskoper jülgesine tarap at saldy. Bu gezek gelende, ol öz ýakynlary bilen o diýen bir köp gürleşip oturmady. Ýogsam, ekizleri, özüniň kiçijik inijigi bilen uýajygyny Iona aşa gowy görýärdi. Munuň üstesine-de, dogany Enni, adamsy Nafanail King, ejesem onuň üns bermesine dalaşgärlik etýärdiler. Bir aýdan soň hemişelik gelende, ol hemme zada täzeden sereder. Kakasy, giýewleri Nafanail we kiçi inileri Ilýa we Ishak bilen hemmesi bilelikde, planlaşdyrylyşy ýaly, alma ýygymy bilen meşgullanarlar. Ine, gepleşmäge bir giden wagty haçan boljak eken? Iona Dawut bilen gürleşişi ýaly, okuwyny galan birnäçe aýyň deregine, birnäçe hepdede tamamlamaga umyt baglaýardy. Hemme zadyň şeýle bolmagy üçin ol aşa köp zähmet çekdi. Ýöne barybir planlaşdyrylan zady oňuna bolmasa, ol özi bolmanda-da, kakasynyň alma ýygymyny alyp çykjakdygyna umyt baglap, Ogaýada okuwyny dowam etdirmeli bolýar. Şunuň ýaly bolan ýagdaýynda, ol göni toý gününe öýüne gaýdyp gelýär. Şunuň bilen bilelikde, bu gün agşam ol aşhanadaky uzyn stoluň başynda maşgalasy bilen boljak ýakymly gürrüňdeşlige sabyrsyzlyk bilen garaşdy. Ejesiniň saçagynyň näz-nygmatlardan doly boljagy gürrüňsizdi. Ol bu goşmaça sylaga otluda aňry we bäri gaýtmak üçin ýol geçendigi bilen mynasyp boldy. Agşamlyk naharynyň başynda Iona özüniň alma ýygymy wagtyna çenli öýe gelmeginiň mümkindigini kakasyna duýdurar. Atyň kişňäp sesi eşidildi. Şonuň üçin Iona bagide ornaşykly oturdy. Liýanyň gözlerini gyrpman, Seýit hakda aýdan köp manyly belligi, ýagny haçan hem bolsa bir wagt, hemme zat gowy bolanda diýmesi onuň kellesinden çykmady. Iona özüniň Lizi Breneman barada ozalam ençe gezek eşiden, bu gün bolsa özüniň doly beýanyny tapan gürrüňleriň ýakymsyz netijesini öňünden gorky bilen gördi. Belki, şuňa meňzeş sebäbe görä, Teýdide-de käbir zatlar ugruna bolan däldir. Käbir günäler, kakasynyň aýdyşy ýaly, maşgala günäsi bolýar. Ýeterlik esasyň bolmasa, başgalary barmagyňy çommaldyp görkezmek gowy däl. Ýöne bu gün özüniň höwesleri nähili atylyp çykypdy. Ol ýeke-täk posa bilen hem kanagatlanyp bilerdi. Ýöne Liýanyň güýçli höwes bilen ogşap, jogap bermesi, ony gapbyllyga saldy. Dodagyndan ogşamagy Liýa diýseň ýarady. Bu doly düşnüklidi. Diýmek, Ionanyň bir aý mundan öň uýasyndan alan hatynda gürrüň berilýän habar, Liýanyň Gedeon Piç bilen gyzyklanýandygy hakykata gabat gelmeýär. Şeýle-de bolsa, bu gün agşam Iona Rebekka bilen gürleşmeli we awgustda Eberçileriň ambarynda hor aýdymlar aýdylan wagtynda nämäniň şaýady bolandygy hakdaky gürrüňini diňlemeli. Ýöne barybir onuň bolgusyz hatyna çynlakaý garamaklyk onuň pikirinde-de ýokdy. Jylawlary dyzynyň üstünde goýup, Iona söýgülisi bilen geçiren wagty baradaky ýakymly ýatlamalara siňdi. Hatda ol Liýanyň bu ýerde, Injuşin depesinde dört ýa-da ondan azajyk köp hepde galjakdygynyň gowudygy hakda hem pikir etdi. Olary ýüzlerçe mil aralyk aýra salýar. Bu hem örän gowy zat. Diakon, ýola goýlan tertibe laýyklykda, nikalaşmagyň öň ýanynda, Sen päkligiňe galdyňmy? Sen päkligiňi sakladyňmy? diýip sorag berende, Ýok diýmek üçin özüňe agram baryny salmakdan erbet zat ýok. Her näme etmeli hem bolsa edip, Liýa bolan mukaddes söýgini saklamaly we aýamaly. Ybraýym başyny sallap, aşhanada stoluň başynda otyrdy. Idanyň hemmeler üçin taýýarlan nahary üçin pikirinde ak pata berenden soň, Rebbe ýuwaşjadan başga zat diläp doga bilen ýüzlenmäniň wagty geldi. Ol dymmaly wagtyň geçendigini gaty gowy bilýärdi. Lizi kämillik ýaşyna ýetenden soň, Liýa hakykaty açmalydygyny talap etdi. Eger bu hakykaty Iona mast bilen bolsa, onda Ybraýym özüniň bireýýäm etmäge borçly bolan zadyny yza çekmeli däl diýen netijä geldi. Şu gün agşam Liýa Liziniň ýabany Runspriginiň taryhyny açmaly bolýar. Agşamlyk naharyndan soň, olar Ida ikisi özleriniň mähriban gyzy ýaly edip ulaldan we terbiýelän gyzy bilen ýüzbe-ýüz gürleşmäge wagty taparlar. Ybraýym üçin Liýa hakyky gyzy bolupdy. Ol Ida ikisiniň geljekde bil baglap biljek gyzy bolupdy. Ýöne Seýdiniň ahlaksyzlyk bilen eden biabraýçylykly işi sebäpli, Liýa bilen aç-açan gürrüň etmeklik Ybraýyma has uly agram bolup görnüpdi. Ol bu zatlaryň hemmesini nähili goýuşdyrjagyny bilmedi. Belki, Liýadan özleri bilen ammara barmagy ýa-da piçi demirçiniň ammarynyň arkasyndaky daşdeşen howzuna gezelenç etmegi haýyş etmeli bolar. Indi muny yza çekmek bolmaýardy. Ýogsam, Lizi hemme zady öz eline alyp, ondan öňe geçer-de, Liýa öz doglanynyň ýagdaýlarynyň hemmesini aýdar. Ybraýym bu işde gaýynatasynyň kömegine bil baglamaly bolmajagyna düşünýärdi. Ion Bernemanyň öten ýylyň yzynda goşmaça gurlan jaýa göçüp geleli bäri, Ybraýymdan hakykatyň gözüne seretmegi, özem näçe çalt bolsa şonça gowudygyny talap edip ýördi. Ybraýymyň bu işe bolan garaýşy birneme başgaçarakdy. Şonuň üçin, munuň netijesinde, olar käwagt gyzgyn, kemsidiji sözleri biri-birine aýtýardylar. Şondan soň, Ioann bil agyrysy bilen ýatýan ýaly bolup görünýärdi. Hasyl ýygnamak we oty kerçemek beýlede dursun, ol hatda gymyldabam bilmedi. Şondan bäri Ybraýym, girdeji hakda gürrüň bolmanda-da, fermany, ylaýta-da Liýa atasy öýünden gidenden soň, nädip saklamalydygyny aklyna getirip bilmeýärdi. Ümsümligi Meri Ruf bozdy. Eje, maňa kartoşka püresini iberäý-dä. Ida bu haýyşy ýerine ýetirmäge howlukdy. Soň hem, doňuz etinden gowrulan kotlet salnan tarelkany Ybraýyma uzatdy. Seniň gowy görýäniň diýip, Ida aýdanynda, onuň dodaklarynda ýylgyryş görnüp gitdi. Ybraýym adatça agşamlyk nahary wagtynda Idanyň elinde bolýan Lidiýany näme edendigine düşünjek bolup, aýalyna seretdi. Çaga ýokarda ýatyrmy? Hawa, birazajyk gyzdyrýar. Sowuklapmy? diýip, Meri Ruf sorady. Beýle däldir diýip umyt etýärin, diýip, Anna gürledi. Ýok, ýok, ýok. Ida muňa juda ynamlydy. Çagajygyň ilkinji dişi çykyp gelýär. Liýa öz ýerinde adatdakysyndan ýuwaş bolup, sus hem mysarap oturdy. Nahar wagtynda Ybraýym oňa ogrynça seretdi. Ion oňa Liz hakda gürrüň bermäge het edip biläýdimikä? Şu hakda diňe pikir edende, ol tisginip gitdi. Agşamlyk naharyndan soň, Anna kakasyndan şertli bellige garaşmazdan, saçagyň başynda turup, Ioann babasyna ýerinden turmaga we öz otagyna barmaga kömek etdi. Ekizler öňküsi ýaly, Liýany babasynyň ýanyna goýbermezlige çalyşdylar. Olaryň kakasynyň bu tabşyrygynyň yzy ýokdy. Ybraýym uludan demini aldy. Liýa özüniň dogruçy hakdaky hakykaty bilende-de, Ionanyň öz agtygy bilen gatnaşyklary üýtgemeýär. Onuň özi hakda aýtsak, onda Ybraýymyň atalyk derejesi adaty daýynyň, onkel, derejesine çenli pese düşýär. Şu ajy pikir bilen, ol köwşüniň içindäki barmaklaryny gymyldatdy. Saçagyň başyndan turdy-da, ol, The Butgediň, Ogaýo ştatyndaky Şugar Krik şäherinde çap edilýän we köne ynama eýerýän ýygnaklara ýazylyş boýunça iberilýän gazetiň bir sanyny tapdy. Bu wagt Meri Ruf bilen Anna stoluň üstüni ýygnadylar-da, gap-çanaklary ýuwup başladylar. Birazrak wagtdan soň, Liýa özüniň agşama golaý gaty ýadanyny, şol sebäpden hem özüni gowy duýmaýandygyny aýdyp, şobada hem aşhanadan çykyp gitdi. Seniň dişiň çykmaýandyr diýip umyt etýärin, diýip, Meri Ruf degişdi. Ejesi uludan güldi. Oňa şu wagtjyk babasyny otagyna eltip gelen Anna hem goşuldy. Ah, Meri Ruf, doganyňy günüňe goýsana, diýip, Ybraýym Liýany gorady. Liýa muňa utanyp, şol bir wagtyň özünde-de, minnetdarlyk bilen ýylgyryp, ýokary ugrady. Liýanyň öz agzyndan birneme ýaramajak bolýandygyny eşiden Ybraýym wagtlaýyn soňy goýmany aldy. Şonuň üçin ol bu gün, ähtimal, ykbala täsirini ýetiriji habary aýtmaz. Ybraýym uludan demini alyp, özüniň hoz agajyndan ýasalan kürsüsinde ornaşyp oturdy. Goý, ýene bir gün Liýa gaýgylanmasyn diýip, ol karara geldi. Birden Iona, Liýa hemme zady gürrüň beren bolsa näme? Bu pikir, agşam we Idanyň yzygiderli pyşyrdasyna gulak asmazlyga çalşyp, düşekde ýatanda, uzak gije ony igeläp çykdy. Üstesine-de, arkasy agyryp, ýatara goýmady. Aýyň ýagtysyndan dolup duran asmana penjireden seredende, Ybraýym, Liýa özüniň köki hakda bilenden soň, şol pursatda Ida ikisiniň ýitirjek zadyny hiç haçan yzyna alyp bilmejekdigi hakda agyr duýgy bilen pikir etdi. Şeýdi hormatly Ejidiň irräkden ýatmaga gitmegine kömek etdi. Bu garry dul aýalyň islegine laýyk gelýärdi. Indi şeýdi-de, okamaga we pikirlenmäge näçe diýseň, wagty bardy. Ýöne bu gije ol ejesine hat ýazmagy planlaşdyrýardy. Ýekşenbe, 21-nji sentýabr. Mähriban eje, Millersburgdan salam. Bu gün Liýa bilen Iona, elbetde, ýygnaga girendirler we bagtly bolandyrlar. Kakam ikimiz, elbetde, Hudaýy şöhratlandyrýarsyňyz. Ýygnanyşykda adam köp boldumy? Ony ruhy çopan Rojeriň Millersburgdaky ýerli ruhy çopana, has erbedem, ýepiskop Bondrageriň Ogaýo ştatynyň ýepiskopyna hat iberenini, elbetde, umuman habar berseler, haçan habar bererkäler? Adatça gullukçylar toba etmedik adamlary ädimme-ädim yzarlap ýörärdiler. Nuýmin Kaufman eger öz sözünde duran bolsa, Seýdä, iň bolmanda Indýuşin depesiniň ýygnagynda jeza berme mehanizmini goýberendir. Eger munuň üstüne ejesi bilen kakasynyň hemme zady Liýadan bilendigini hem goşsaň, hut uýasynyň ruhy çopan Ýezdre ýetireninde şübhe ýok. Meni mylakatsyz hasaplama, eje, ýöne meniň Liýanyň toýunda gelniň jorasy boljagym gümanadyr. Muny meniň deregime sen aýdyp bilermiň? Şu wagt meniň kelläme nämeler gelmeýär. Goý, gowusy Annadan ýa-da Meri Rufdan haýyş etsin. Ýa-da Ada Pitçiden haýyş etsin. Sebäbi Li ikisi aralaryndan gyl geçmeýän jora ahyry. Ýöne muny goý, Liýanyň özi çözsün. Bu rola kimi saýlamalydygyny hatda teklip etmäge-de het edip bilmeýärin. Entegem men oňa gaharly. Eje jan, düýn size maňa jaň etmegiň nähili oňaýsyz bolanyna men düşünýärin. Men kakam ikiňiziň meni toba çagyranyňyza-da düşünýärin. Hakykatdan-da, siziň aýdan sözleriňiz meniň kellämden çykanok. Eger dogrusyny aýtsam, ýüregimdenem çykanok. Häzirlikçe şunuň bilen haty tamamlaýaryn. Eliňiz degen wagty, maňa hat ýazyň. Iona Mast özüniň we Liýanyň suwda çokundyrylmasy hakda hemme zady gürrüň berer diýip umyt etýärin. Söýgi bilen, siziň gyzyňyz Seýdi. 25-nji bap. Örän irden, entek birinji horaz gygyrmanka, Ybraýym ýerinden turup, iş geýimlerini geýdi. Köýneginiň ýeňlerini çermäp, ol şobada ammara tarap ugrady. Bu ýerde ol her bir sygryň çişen ýelnini ýuwdy. Soň hem oturgyjy Roza atly sygryň ýanynda goýdy. Näme üçindir Liýa kömege gelmeýärkä? diýip, Ybraýym pikir etdi. Bu düýbünden adaty zat däldi. Belki, bu gün onuň kömegine garaşmaly däldir? Ol düýn agşam aşhanada özüniň ýadandygyny, özüni onçakly gowy duýmaýandygyny aýtmanmydy? Ýöne Liýa çynlakaý bir zat bolan bolsa, Ida oňa hökman aýdardy. Geçen gezek onuň gyzlarynyň biri özüniň syrkawlandygyny aýlandyryp aýdanda, onuň öz üýtgeşik ýagdaýyny göz öňünde tutýandygy hakda hiç kim hem pikir etmändi. Gynansak-da, Seýdi ýöne bir zyna etmän, eýsem belli bir wagtlyk günäsiniň üstüni üstünlikli gizläp hem bildi. Indi onuň eden nädogry hereketleri hakda pikirlenip, Ybraýym ilki Seýdiniň çagasynyň kakasynyň kimdigi bilen gyzyklanman, ony kemsiden we göwnüne degen oglanyň gözlegine çykma islegini duýdy. Muny bilmäniň gowy. Tozanly ýoldan öwrülip, göni Eberslaryň öýüne ýönelen at arabasynyň duýdansyz eşidilen sesi Ybraýymy sygryň aşagyndan ýol tarapa seretmäge mejbur etdi. Ol haýran galmadan ýaňa doňup galdy. Ol munuň ýaly ir säherde ruhy çopan Ýejiri görmeklige asla garaşmandy. Wýe Gets! diýip, howly tarapdan eşidilen, äpet göwreli adamyň sesini Ybraýym eşitdi. Salam. Men bu ýerde sygyr sagyp ýörün. Men seniň nirededigiňi bilýärin. Ybraýym diýip, Şamuweli çagyrýan Reb Hudaýy ýatlatýan jogap eşidildi. Ybraýym gabyny galdyranda, mal ýatagynyň howlusynyň gyrasynda geçýän, çagyl düşelen ýol bilen özüne tarap. Tiz-tizden ädimläp gelýän ruhy çopany gördi. Ýene bir gowy gün bolaýdy öýtýärin diýip, Ybraýym Rozini sagyp oturyşyna aýtdy. 22-nji sentýabrda mundan gowy howanyň bolany ýadyma düşenok. Biz bu gün bir zat bilýärismi? Näme üçin geldiň, ruhy çopan? diýip, aladaly Ybraýym sorady. Fiziki taýdan berk bedenli, boýy ýygnakdakylaryň köpüsinden uzyn bolan ruhy çopan, Ýezer, öz ýerinden erbet işler edenleri üçin gorkunç adam bolup ýolbaşçylyk edip gelýär. Amişli ýaşlar, ynam kanunlaryny esasy bozujylar, ýerli ruhy çopanda, Rebbiň güýji tene öwrülenmiş diýip, ýygy-ýygydan pyşyrdaşýardylar. Gulluk bijesi çykanda we ony Indýuşin depesiniň ýygnagyny ruhy çopançylyga el goýup bellänlerinde, ruhy çopan Ýezer 33 hem ýaşamandy. Ol 55 ýaşandan soň hem hemişe bolşy ýaly, aýgytlylygyna galypdy. Seniň bilşiň ýaly, öten şenbe gününde Liýa toba etdi. Onuň meniň ýanymda boýun alan zatlaryndan seniň habaryň barmy, Ybraýym? Ybraýym başyny atdy. Hawa, bilýärin. Diýmek, sen öz uly gyzyň gelen badyna diakon Ştolfusyň, ýepiskop Andrageriň we meniň öňümizde durmalydygyny bilýänsiň. Ruhy çopan yzyna dolanmakçy bolýan ýaly, yza çekildi. Gyzyň haçan gelerine garaşýarsyňyz? Siziň gyzyňyz däl-de, gyzyň garaşylyşy ýaly, ruhy çopan bilen ýepiskop Andrageriň kejir adamlardygy hemmelere mälimdi. Günäli adamlara hiç hili eglişik edilmeli däl. Ine, olaryň düzgüni, şonuň üçin suwda çokundyrylan ýygnak agzalary özleriniň, hatda kiçijik günäsiniň hem netijesiniň nähili boljagyny gaty gowy bilýärdiler. Seýdi Ogaýodaky daşky garyndaşlarymyzyňkyda myhmançylykda. Meniň bilşime görä, ol birnäçe hepdeden soň gaýdyp gelýär. Gaýdyp gelende bolsa, Ordnunga laýyklykda ýygnaga tabyn bolmaklyga çagyraryn. Söz berýärsiňmi, Ybraýym? Hawa, berýärin. Öz ýatýan otagynyň penjiresiniň öňünde duran ýerinde, Liýa mal ýatagynyň howlusynyň üstünden tozanly ýoldan gelýän ruhy çopanyň at arabasyny gördi. Şonuň üçin Seýdi baradaky ýakymsyz gürrüňe gatnaşmajak bolup, öýden burnuny çykarmazlyga makul bildi. Hut onuň üçin munuň ýaly ir bilen, juda ýerliksiz wagtda, beýle wajyp myhman geldi ahyry. Liýa oňa kakasy bilen Iona ýüzbe-ýüz gürleşmek üçin atyza giden wagtynda öýlän garaşypdy, ýöne ruhy çopan Ýezer mydama özüçe hereket etýärdi. Şonuň üçin ýygnak ol öz ýygnagyndan bolan biriniň öýüne barmagy pikir eden wagtynda, ony kabul etmäge mejbur bolýardy. Liýanyň umydy aýrylyp gitmändi. Seýdi, entek onuň gelniň jorasy bolma teklibini ret etmändi ahyry. Ýöne Seýdi munuň ýaly hormata diňe toba eden ýagdaýynda mynasyp bolup bilýär. Indi iş bilen gullukçy doganlar meşgullanyp başlanyndan soň, belki, Liýanyň doganynyň günäsiniň geçme ýoly açylar. Ruhy çopan Rojer ammardan çykdy-da, öz bagisine münüp, ýol tarapa howlukmaç itdi. Ybraýym sagymy tamamlap, mal ýatagynyň howlusy bilen ýuwaşjadan öýüne gaýtdy. Ybraýymyň kalbynda nähili garaňkylyk bar bolsa-da, gowrulan bekonyň we Idanyň heýgeneginiň ýakymly ysy ony şatlandyrdy. Gadyrdanym, diýip, ony arka tarapky howluda tokgaja gyzyl ýüzli aýal garşy aldy. Ybraýym başyny atdy. Hawa, Jeýdi, öýe gaýdyp gelse, hemmesinden gowy bolar. Özem mümkin boldugyça tizräk gelse. Ýogsam, ony ýygnakdan kowýarlarmy? Eger toba etmäge howlukmasa, hawa. Ah, bize näme etsekkäk? diýip, Ida adamsy ammar jaýdaky agaç asawaja şlýapasyny asýança, onuň daşynda aýlanyp zeýrendi. Eger sen biziň gyzlarymyzy göz öňünde tutýan bolsaň, onda biz hiç haçan olary betbagtçylykda goýmarys. Ida gollaýjy äheňde adamsyna ýylgyryp seretdi. Soň hem elinden tutup, ony aşhana alyp bardy. Onda näme? Maňa diňe Hudaýa doga edäýmek galýar. Ybraýym Liýa takal okamak, onda-da iň berk takaly okamak islemedi. Ol özüni saklady. Belki, onuň gyzy Lidiýa seredendir. Şonuň üçin hem sygyr sagmaga gelen däldir. Bu wagtda eline Lidiýany alyp, Liýa hem geldi. Hany, maňa çagamy ber diýip, saçagyň başynda oturanda aýtdy. Liýa ýylgyryp, gündolgy çagany oňa berdi. Ol guruja, şonuň üçin örän şadyýan. Bu onuň garynjygynyň hem boş däldigini aňlatýarmy? Ybraýym ýumurtganyň gabygyny aýryp, olary ýalpak tarelka goýup duran Ida seretdi. Eý, Hudaý! Ol haçan naharlanypdyr? Saçagyň ýanyna gelip, Ida Ybraýymyň maňlaýyndan we Lidiýanyň kiçijik ýaňagyndan ogşady. Onuň nähili tiz ulalýanyna sen ynanmarsyň. Ybraýym uly barmagyny Lidiýanyň näzijek ýüzjagazyna degirdi. Ol kime meňzeýär? Sen nähili pikir etýärsiň? Entek bir zat diýäýmek kyn, ýöne köpräk biziň Liýamyza meňzeýär diýip, Ida jogap berdi. Biziň Liýamyz? Ol ýene uzak wagtlap biziňki hasaplanarmyka? diýip, Ybraýym özünden sorady. Onuň içindäki hemme zatlar Liýa hakykaty aýtmaklyga garşy çykýar. Hatda şu wagtam. Umuman, haçan hem bolsa bir wagt, Ejesiniň sözlerini eşidende, Liýanyň gözleri uçganaklady. Ol kakasynyň gözlerini görjek bolup, saçagyň üstüne iýmitleri goýmaga howlukdy. Bagyşla, bu gün saňa kömek edip bilmedim, kaka. Anna bilen Meri Ruf mekdebe taýýarlandylar. Ejemem menden Lidiýa seretmegi haýyş etdi. Diňe şundan soň, ekizler ylgaşyp gelip, Saçagyň başynda özleriniň ýerlerini eýelediler. Waý, serediň-ä, eýsem ol kakasynyň gyzy dälmi? diýip, Meri Ruf Ybraýymyň elindäki Lidiýa ýylgyryp seredip aýtdy. Töwerekdäkileriň hemmesi muňa ýylgyrdylar. Ybraýym hem näme üçindigine düşündi. Dogrusyny aýtsak, ol Lidiýa bolmalysy ýaly üns bermeýärdi. Ol islemeýändigi üçin beýle etmeýärdi-de, barypýatan zähmetkeş bolany üçin şeýledi. Onuň durmuşyndaky ýoly şeýledi. Şonuň üçin işler bilen onuň bir depesi, bir dabany degýärdi. Çarhyň aýlawyny azaltmak üçin, ol Liýa öýlenäýen ýagdaýynda özüni hojalygyň agyr borçlaryndan saplajak Geýt demirçiniň kömegine bil baglaýardy. Hemme zat gowy. Ýöne Iona Mas onuň planlaryny bulaşdyrmaga çalyşdy. Diýýäniňiz näme? Asla beýle däl. Lidiýa ejesiniň gyzy diýip, Ida çagasyny eline aldy. Goý, meniň dyzymda otursyn. Size bolsa, mähribanlarym, garranmanyň wagty boldy. Ahyrsoňy Liýa bilen ejesi-de ýerlerine geçdi. Şol wagt Ybraýym, başyny egip, pikirinde iýmite ak pata sorady-da, ýene bir dileg onuň üstüne goşdy. Rebbim, Hudaýym, biziň Seýdimiziň aladasyny etmegiňi goýma. Soň ol çalaja ardynjyrady. Şeýle etmek bilen hem doga-dileg edip bolanyny bildirdi. Ýumurtgaly tarelka elini uzadanda, Liýa, Merfi Rufuň üç sany uzyn bölek bekony özüne goýýanyny gördi. Biziň üçin birazrak goýmak islemeýärsiňmi? diýip, Liýa degişdi. Meri Ruf edil özüni aklajak bolýan ýaly edip, oňa seretdi. Bagyşla, men ýöne bir güýç ýygnamalymkam diýipdirin. Anna başyny atdy. Bu ýene näme üçinmiş? diýip, kakasy sorady. Biz matematikadan birinji barlag işimizi ýazýarys, diýip, Meri Ruf düşündirdi. Muňa hemmeler güldüler. Görübereris, okuwçylar geçen ýylkydan nämäni ýatda saklapdyrlar. Matematikadan diýýärmiň? diýip, kakasy sorady. Bu örän kyn iş diýip, Anna ýuwaşjadan aýtdy. Şonuň üçin käbirleri sykylan limona meňzär. Şol wagt Anna Meri Rufa köp manyly ýylgyryp seretdi. Şeýdip, olar ýuwaşjadan güldüler. Eger meniň gyzlarymyň biri gorkudan titremedik bolsa, oňa meniň pikirimçe, asla goşmaça nahar gerek bolmazdy. Birazrak gülenden soň, kakasy şeýle dälmi, Meri Ruf diýip sorady. Lidiýanyň golaýyndaky naharly tarelka elini uzatýanyny görende, ejesi onuň eljagazyny itdi. Bu ýyl gowja okaň, gyzlar, indiki ýyl ikiňizem öýüň işini etmeli bolarsyňyz. Meri Rufuň ýüzünden ýylgyryş şobada gaýyp boldy. Wah, uýajygymyň ýürejigi ýykylaýyt-da diýip, Liýa pikir etdi. Häzir, burnuňy sokmak gowy däl bolsa hem, temany üýtgetmegiň edil wagty bolupdy. Ine, näme üçin Liýa, Kaka, belki demirçi Pitçi öz ýeriniň demirgazyk-gündogaryndaky ýeriň kimiňkidigini bilýändir? diýip sorady. Hawa, kimiňkidigi belli. Biziň gowja lukmanymyzyňky, diýip, kaka jogap berdi. Lukman Şwarcyňkymy? Soňky ýyllarda Genrik Şwarc bu ýerde düýbünden garaşyk etmedi. Sen näme üçin onuň bilen gyzyklanýarsyň? Liýa edil ýolda awtomobili erbet süýreýän sürüjiniň öňünde atyň aljyraýşy ýaly aljyrady. Düýn biz Ion ikimiz öýlän ol ýerde gezelenç etdik. Ine, bolany şu. Diýmek, sen ol ýeriň öri üçin nähili ajaýyp ýerdigine we ol ýere mallary goýbermezligiň masgaraçylykdygyna indi düşünýärsiň. Kakasy keýgenegiň nobatdaky bölegini agzyna goýberdi. Arakesmede bolsa, ol eger siz ol ýere baran bolsaňyz, hususy mülke giripsiňiz. Şol wagt Liýa öz söýgülisiniň şuňa meňzeş bir zady duýanyny ýada saldy. Bu Englişer lukmanyň bu ýerden ýöne bir maksatsyz oturmak üçin ýer etmek isläni nähili geň zat. Birden Liýany tok uran ýaly bolup gitdi. Lukman Şwarsyň melleginde kimdir biri kijijik mazarjyk goýupdyr. Juda geň zat. Ol ejesiniň saçagyna göni Roziden gelen bugaryp duran süýtli bulgury aldy-da, onuň ýarymyny boşatdy. Şeýle bolaýdymyka? Ah, ýok-la, beýle bolup bilmez. Deriniň kakasy, Şeýdiniň öli doglan çagasyny öz melleginde jaýlaýdymyka? Liýa, saňa näme bolýar diýip, ejesi oňa gözüni dikip sorady. Birhili bolup gitdim. Oturgyçdan süýnüp durup, Liýa aşhanadan çykmaga howlukdy. Basgançakdan ýokary galyp barýarka, ol kakasynyň, onuň agşam özüne syrkaw ýaly bolup görnenini, aýdanyny eşitdi. Onda näme? Dogrudanam, bu ýerde näme etmegiň mümkindigi düşnüksiz. Birazrak wagtlap, ýeke bolmak gerek. Birazajyk dem almak we hemme zat üçin jikme-jik oýlanmak gerek. Ol soňrak süýt saklanýan jaýy ýygnaşdyrmaga, towuklara iým bermäge, keteklerden ýumurtga ýygnamaga, meýdanda otarmaga we ýeri dökülemäge çykanda, özüniň ýarawsyzlygyny nädip düşündirip biler? Liýa lukman Genrik Şwartsyň, has takygy, şol ajaýyp örüde öz kakasynyňam agtygyny jaýlandygy hakdaky gürrüňi nädip başlamaly? Ol Seýdiniň lukmanyň birehim oguljygyndan göwreli bolanyny nädip boýun alsyn? Ýöne lukman Şwartsyň Seýda ogluny nirä jaýlanyny aýtmaga batyrlygynyň ýetmändigi hemmesinden-de gynandyryjydy. Eger islän bolsa, lukman Seýdi bilen ýüzbe-ýüz görüşmäge mümkinçilik tapardy. Bu Seýdini azajyk hem bolsa, köşeşdirip we ezzetlerini ýeňilleşdirip bilerdi. Belki-de, hatda, diňe ýeke Hudaýa mälim bolsa-da, beýik ýitgi hakda we toba etme hakda pikirlenmäge mejbur ederdi. Genrik Şwarts diplomly maşgala lukmanydy we adamlaryň ynanýan dostudy. Lionyň hususy keselhanasynda diwarlara çarçuwada asylyp çykylan sertifikatlaryny görüpdi. Onuň el gysyşyny ýatda saklapdy. Şeýlelikde, näme üçin gowy lukman doly göterilmedik we öli doglan çagany ýere beýle jaýlama kararyna geldikä? Eger ol, dogrudanam, şeýle eden bolsa, onda näme üçin beýle rehimsizlik etdikä? Liýanyň gaty erbet içi gysdy, güýjem açdy, ol hiç zada düşünenokdy we Liýanyň şu günki bilen zadyny şu wagta çenli hem bilmedik Seýdini aşa küýseýärdi. 26-njy bap. Liýa çokundyrylandan soňky sişenbe güni Liza aşhanada Ida kelemi duza ýatyrmaga kömek etdi. Men-ä, Ybraýym ikiňiz, Liýa bilen eýýäm iki gün mundan ozal ýüzbe-ýüz gürleşensiňiz öýtdüm. Anna bilen Meri Ruf mekdepdedi. Liýa daşarda kakasyna kömekleşip ýördi. Şol sebäpden hem Liza çekinmän, arkaýyn gürleşip bilýärdi. Biz pikirimizi üýtgetdik. Ine, bolany şu. Liýa syrkawlady. Eý, Hudaý, şeýlemikä? Ida başyny atdy. Ýöne ol muny perwaýsyzrak eden ýaly boldy. Ybraýym garaşmagy makul bildi. Garaşmak, eşiden zady Liziniň göwnüne ýaramady. Soňky aýlaryň dowamynda Ida bilen Ybraýym eýýäm näçinji gezek şuňa meňzeş bahanalary tapýardy. Hakykaty aýtýaryn, ol indi ýekeje günem garaşyp bilmeýär. Galyberse-de, Liýa eýýäm kämillik ýaşyna ýeten gyz. Şonuň üçin isläni bilen duşup, özüne ýanýoldaş saýlap bilýär. Beýle bolsa, başga wajyp meselede näme üçin onuň kämillik ýaşyna ýetenini boýun almaly dälmiş? Saňa soňky gezek aýtýaryn diýen söz tas Liziniň dilinden sypyp gidipdi. Ol şu wagt şuňa meňzeş zady aýtmagyň gerekdigini, özem juda aýgytlylyk bilen aýtmalydygyny duýýardy. Onda näme? Indi biziň näme etmelidigimizi, Lizi, sen çözmeli. Seniň pikiriňçe nähili? Nägile bolan wagtynda Idanyň mawy gözleri garamtyl bolýardy. Şu wagt hem şonuň ýaly bolan pursatlaryň biri. Eger Liýanyň aýtjak zadyndan gorkup, muny yza çekmek size makul bolsa, onda oňa özüm aýtjak. Elbetde, sen jaň edersiň-le diýip, Ida göneldi. Soň ýene ýumşan kelemi gaýnan suwly gapda goýdy. Ýöne meniň pikirimçe, sen gowusy garaşmaly. Men Liýa doglaly bäri şeýle hem edip gelýärin. Lizi wagty yza öwürmegi näl isleýär. Öz gyzy, şeýle gowja bäbejik bolan wagtyny gaýtaryp getirmek we oňa öz ejesiniň başga biri däl-de, hut özüniň eziz ejesidigini pyşyrdamak isleýär. Ýöne ýepiskop Bandrageriň maslahaty bilen olar üç bolup, Liýanyň kämillik ýaşyna ýetjek wagtyna çenli garaşmagy makul bildiler. Lizi wadasyna wepaly bolup, ömründe beren iň berk sözüni ýerine ýetirdi. Ýeri, seniň pikiriňçe, Liýa men hakda haçan bilmeli diýip, Liz birazrak pikirlenenden soň, belli karara gelmän sorady. Tizara, Ybraýym aýdanda, diýen garaşylýan jogap eşidildi. Ah, Lizi bu babatda öz pikirini aýtmagy nähili isleýärdi. Ýöne ýene dymmaly boldy. Bu günlerde ol örän biynjalyk bolup ýördi. Has takygy gaýgylanýardy. Liýanyň toýuna indi köp wagt galmandy. Şonuň üçin gyzyna enelik söýgüsini görkezmegi ýüreginden isleýärdi. Ýöne onuň öz söýgüsini Ybraýymyň gyzlarynyň hemmesinden edişi ýaly, Liýadan gizländigini aýdyp bolmaýar. Ybraýymyň gyzlary, ine, ol nireden gelip çykdy. Ol ýene işleriň hakyky ýagdaýyny unutdy. Ybraýym, Eberçiliň gyzlarynyň biri, aslynda, onuň gyzydy ahyry. Ah, onuň akly ýüregi bilen ylalaşmaýan ýaly-la. Olaryň haçan hem bolsa bir wagt ylalaşjagam gümana. Dogrusyny aýtsak, Seýdi Iona Mastyň Willesburga gaýdyp gelenine begendi. Dogry, ol muny hiç kime, ylaýta-da, indi her gün diýen ýaly, bir gowja amiş oglan, käwagt hem kartoşka we däneli ekinleriň hasylyny ýygmaga beýleki okruglardan gelen oglanlaryň biri hakda gürrüň berýän Ejitiň ýanynda asla görkezmedi. Her hili oglanlara duş gelýärsiň. Eý, Rebbim Hudaý! Jeýdi Ebersol, haçan myhmançylyga gelmelidigini sen bilýärsiň. Owadan garry hanym, çuň uka giden we günüň dowamynda çalaja irkilen wagtyny hasaba almasaň, üznüksiz gürleýär diýmek bolýardy. Ol hemme zat hakda gürrüň berýärdi. Ýöne esasan hem, öýde bolup geçen zatlar hakda gürrüň etýärdi. Golaýdaky okrugdan gelen oglanlar, Näme üýtgeşik oglan dälmi? diýip, hormatly Ejit Seýdiden jogap aljak boldy. Olaryň saçlarynyň sarydygynyň ýa garadygynyň näme tapawudy bar? Olaryň hemmesem gaty gowy adamlar, edil sen ýaly. Horuň aýdymyna gideninde özüň görersiň. Söz bilen beýan edip bolmaýanlar, ine, nirede bilýärsiňmi? Edit tutuş gursagy bilen uludan demini aldy. Özüňe jübüt tapmagyň dünýädäki iň gowy zatdygyny aýtmagy het edip biljek. Ähtimal, ine, Seýdiniň jogap berenine aýdyp bilen zady şu boldy. Birden gapynyň aňyrsynda gaty ses ýaňlandy. Şonuň üçin Seýdi, hojaýynyň çagalarynyň biri ýykylaýdymka öýdüp, seretmäge gitdi. Ýöne Wera hemme zadyň gowudygyny bildirip signal berdi. Biynjalyk edeniňiz üçin bagyşlaweriň. Iosif bilen Meri Meýiň arasynda kiçiräk jenjel boldy. Nobatdaky çaknyşyk göz öňünde tutulan bolmaly. Häsiýetleriň urşy islendik çaga bir maşgalada adaty zat bolýar. Wera Mellingeriň üç çagasy, oguljygy, gyzjagazy we iň kiçi çagasy bardy. Iň kiçijik Enji dem gysmanyň agyr görnüşi bilen syrkawlapdy. Şonuň üçin olara ussaghanada telefon saklamaga rugsat beripdirler. Aladasy az ýaly, Wera ýygnakdaky aýal doganlar üçin Mukaddes Kitap sapaklaryny geçip, myhman kabul etýän wagty az bolmaýardy. Seýdini-de bu sapaklara ençe gezek çagyrdylar. Ýöne ol syrkaw Editiň ýanyna barmalydygyny aýdyp, bahana tapýardy. Bu ýerdäki halkyň aýratyn gowy görýän Pawlusyň rimlilere we korintoslylara ýazan hatlaryň okalanyny diňläp, bir sagatlap oturmaz ýaly, erbet bahana-da däl. Bu ýerde Millesburgda köp zatlar Seýdiniň öýündäkiden başgaçady. Ol entegem arabalaryň juda üýtgeşik görnüşleri hakda gürrüň etmände-de, Lankaster okrugyndaky çal reňkli baginiň deregine ulanylýan gögümtil-gara reňkli bagä öwrenişip bilenokdy. Erkek başgaplarynyň ini üç dýuýmdan artyk däldi. Mundan başga-da, suwda çokundyrylan, ýöne öýlenmedik oglanlar Hudaýyň we ýygnagyň öňünde wada beren batlaryna, öýlenlerine garaşman sakgal goýberip başlaýarlar. Munuň ýaly zat Indýuşin depesindäki oglanlarda bolmaýan zatdy. Mundan başga-da, bu ýerdäki erkekler tegelekden gysga edilip gyrkylan saçly ýöreýän lankasterli erkeklerinden tapawutlylykda, saçlarynyň ortaça uzynlykda goýberýärdiler-de, ony gulaklarynyň deňinde, byçgynyň dişi görnüşinde gyrkýardylar. Ýerli aýallar lankasterli aýallaryňka seredeniňde, köýnegiň bilden ýokarky böleginde gasyny bolan köýnekleri geýerdiler. Başgalarynda bolsa, lankasterleriňkä garaňda, epinleri köpdi. Seýdiniň görşi ýaly, ol ýürek şekilli başgap geýýän ýeke-täk zenan maşgalady. Onuň ýerli ýygnakda aşa hormatlanylýan Mellingerleriň myhmanydygyny aýtmanda-da, diňe baş gabynyň özi-de ýaş oglanlaryň ünsüni özüne çekýärdi. Millesburgyň töweregindäki örän ýakymly peýzaž Seýdä öz ýaşan ýerindäki giňişlikleri ýada salýardy. Ýöne bu ýerlerde onuň öýi tarapdakylara seredeniňde, depelikler has-da köpdi. Öýüň aladalaryny tamamlandan soň, Seýdi paýtunlaryň tigirleriniň galdyran çuň yzlaryndan sowlup geçip we bişen mekgejöwen atyzlarynyň uçsuz-gyraksyzlygyna guwanyp, oba ýollarynda gezelenç etmäge gitýärdi. Bu ýerde Ebertler familiýasy bilen Seýdi özüni daşary ýurtly ýaly duýardy. Millesburgda Şlabahler, Hersbergler we Ştutsmanlar köp duş gelýärdi. Näme üçin ejesi Seýdä Dawut Millengeriň maşgalasynyň Fanni Mas tarapyndan Ebertler tohumy bilen garyndaşlyk baglanyşygynyň bardygyny ýa-da bir wagt özleriniň bu ýerde, Ogaýoda mesgen tutandyklaryny aýtmadyka? Eger Seýdiniň özünden sorasalar, onda ol, megerem, köýneginden ýapyşýan ýegenlerinden doly, ulularyň bolsa, seni gaty gowy görýän öýünde ýaşamagy kimiň halamaýandygyny aýdardy. Olaryň Seýdä nebsi agyrýan ýaly bolup görünýärdi. Şol bir wagtyň özünde-de, ony ýeňil häsiýeti üçin gowy görýärdiler. Şeýle-de bolsa, onuň näme edendigi we näme toba etmek islemeýändigi baradaky pikirine aralaşmaga ujypsyzja mümkinçilik bolsa hem hiç hili ökünçsiz onuň bilen hoşlaşardylar. Meýlingerleriň maşgalasynda Mukaddes Ýazgyny käwagt Seýdiniň bilesigelijiligini oýarýan gyzgyn jedeller bilen öwrenişlerini göreni üçin Seýdi muňa ynanýardy. Şonuň ýaly söhbetdeşlikleriň biri düýn agşam, Iona Pensilwaniýadan dolanyp gelenden soň boldy. Imanly adamyň saçynyň nähili timarlanylan bolmalydygy hakda gürrüň edenlerinde, Iona bilen dogan oglan Dawut gülküsini saklap bilmediler. Meniň pikirimçe, tegelek edilip gyrkylan saç örän gowy görünýär, diýip, Dawut Ionanyň şar şekilli çogdum saçyna seredip aýtdy. Özüm we pensilwaniýaly doganlar hakda şeýle diýmezdim. Hawa, bu ýerde bir kynçylyk bar diýip, Dawut ýüzüni agraslandyryp gürledi. Birinjiden, aýdaly, sen Hudaýyň ýatdan çykaran bir ýerine düşýärsiň-de, saçyň uçlaryny gysgaltmaga hiç hili mümkinçiligiň bolmaýar. Şonda sen näme edersiň? Ionanyň aýdyň gözleri uçganaklady. Siziň näme diýjek bolýandygyňyza düşünäýdim öýtýärin. Ýöne saçyň ujuny byçgynyň dişi görnüşinde gyrkmaklyk, gepiň gerdişine görä aýtsak, siwilizasiýadan uzakda has kynrak bolýar. Bu gürrüňdeşlerde güýçli şadyýanlyk turuzdy. Hatda Wera bilen burnuny çokalap oturan Edit hem ýylgyrdy. Munuň günä hem biabraýçylykdygy bilen ylalaşýaryn. Saçyň uzynlygy barada aýtsak, eýsem, Mukaddes Kitaba laýyklykda, bu aňsat soragmy? diýip, Iona sorady. Dawut ýerinden turup, Mukaddes Kitaby alyp geldi-de, stoluň başynda gowja ornaşyp, okap başlady. Eger erkek kişi saçyny ösdürse, onda bu onuň üçin biabraýçylyk diýip, Iona tarap gözlerini uçganakladyp gürledi. Men size aýtýaryn, saç näçe uzyn bolsa, şonça-da uly biabraýçylyk bolýar. Dawut öz saçy Ionaňkydan, az bolanda, iki dýuýma uzyn bolsa-da, ylalaşdy. Görsene, Reb Hudaý amiş erkekleriniň saçlarynyň uzynlygyna nähilidir bir üns bermeýärmikä? Eýsem, adam ýüregi hemme zatdan wajyp dälmi näme? diýip, Seýdi pikir etdi. Induşyň depesinde muny ejesi bilen kakasy öwredipdi. Belki, dört we ondan gowrak juma Hudaýyň sözüne eýerýäni Mesihiň ýolunda yrandyryp bilýändir. Onda iki juma näme? Seýdi kakasynyň şunuň ýaly zatlaryň gürrüňini etýänini göz öňüne getirdi. Seýdi Mukaddes Ýazgyny öwrenmekde kakasyny ownukçyl, hiç haçan özüne çekmedik bolsa-da, onuň Ybraýym Ebrsylyň şunuň ýaly zatlaryň gürrüňini etýänini göz öňüne getirdi. Görnüşine görä, bu iş Iona ýaraýardy. Özümiň geljekki güýewim bilen ýaşaşmak nähili gowy bolardy, diýip, Seýdi pikir etdi. Ol tizara özüniň Iona diňe bir has köpräk ýakynlaşma lezzetinden el çekmeli bolman, eýsem, beýleki garyndaşlarynyň hemmesi bilen bolşy ýaly, onuň bilen hem tanyşlygy doly bes etmelidigini, sebäbi öz ýygnagyndan kowuljakdygyny bilýärdi. Günortanlyk naharyndan soň, Seýdi şäher merkezine ugrady. Oňa köne söwda merkeziniň binasyndaky Weranyň we beýleki amiş aýallaryň el işlerini satýan ýerini görmek gerekdi. Şol gün ol ýerde tutawaçlar, öňlükler, papkalar we nagyşlanan süpürgiçler satuwa bolluk bilen. çykarylypdyr. Hawa, eýýäm gowy sowapdy. Şonuň üçin Seýdi Weranyň garamtyl gök switerini geýenine begendi. Eýýäm sentýabr aýaklapdy. Şonuň üçin ol howanyň üýtgewlidigini göz öňünde tutmalydy. Ýöne bu gün ol geýmeli zady saýlamaly bolmaýan bolsa-da, bu ýere howlukmaç geldi. Tiz ara oňa köýnek tikinmek üçin mata we beýleki gerek boljak zatlar üçin pul ýygnamak gerekdi. Seýdi Dawut bilen Weranyň syrkaw ejesine seretýän bolsa-da, olaryň boýunda oturmaly däldi. Howanyň alamatlaryndan çen tutsaň, bu gün ýagyş ýagmalydy. Şonuň üçin hem merkeze tizräk gidip geljek bolup, Seýdi ýuwaşjadan aty saýgylap başlady. Ol yzyna Mellingerleriň öýüne gaýdanda, Baginiň öňki tigirleri birden erbet jygyldap ses etdi-de, ony ep-esli aralyga zyňyp goýberdi. Mundan soň, Bagi tyrkyldady-da, saklandy. Indi Seýdi Ebrçiler nähilidir bir döwügiň netijesinde oňaýsyz görnüşde oturan ýerinde näme etmelidigi hakda alaçsyz pikirlenip otyrdy. At bolsa, üstündäki esbaplary hem süýrenip barýan jylawlary bilen Seýdiniň, Yzyňa dolan, meni bu ýerde goýup gitmäge nädip het edip bilýärsiň? diýip gygyranyna garamazdan, güýjünde baryny edip, ylgamagyny dowam etdirdi. Şeýdip, Seýdi öz bakisinde ýoluň gyrasynda otyrdy. Hudaýa şükür, ol ýokary tizlikde awtoulaglaryň ýörýän ýolunda däldi-de, haýsydyr bir awtomobilçiniň sowulmaga het edip biljegi gümana bolan tozanly ýolundady. Ilki bilen oňa, elbetde, öňki bölegi düýbüne çenli döwlüp gyşaryp duran bagiden çykmak gerekdi. Sebäbi onuň içinde oturmak mümkin däldi. Mellingerleriň öýüne pyýada gitmelimi? Ýok, bolmaýar. Juda uzak. Ýöne agşama çenli bir ýerde oturmagam bolmaýar. Özüni hemme tarapdan gurşap we öz watanyny ýada salyp duran mekgejöwenli atyzlara ünsli seredende, Seýdi birden Liýa hakda pikir etdi. Nähili utançsyzlyk! Kiçi uýasy ony Orta Günbatara gitýän otla mündüren badyna, ony ejesi bilen kakasyna satýar. Liýa nädip beýle oňa ynsapsyzlyk bilen dönüklik edip bildikä? Seýdi gaharlanyp we hiç zada akyl ýetirmän, näme-de bolsa, baginiň içinden çykyp bildi. Ol köşeşmek üçin, ýoluň gyrasynda oturyp, öňe-yza birsyhly yraň atyp başlady. Elbetde, Dawudyň maşgalasynyň arabasyny goýup gitmek bolmaýar. Myhmançylykda bolup ýören garyndaşyň, goý, uzak garyndaş bolsa-da, beýle etmek gelşiksiz bolýar. Diňe Meýlingerlerden haýsy hem bolsa biriniň ýadyna düşüp, Biziň Seýdimiz nirede? diýip sorajagyna umyt edäýmek galýar. Bu sorag, aýratynam agşamlyk naharynyň başynda ýiti aýaga galar. Ýöne bu gowy bolan ýagdaýynda iki sagatdan soň bolýar. Eger bir sagatdan soň Dawut Millengeriň bazara gatnaýan paýtunynda Iona mast gelmedik bolsa, Seýdi öz düşen ýagdaýlaryny ýigrenip, günüň galan bölegini şu ýerde oturyp geçirerdi. Ine saňa gerek bolsa. Seniň atyň hany, Seýdi? Ol paýtunyň öňki oturgyjyndan böküp düşdi-de, Liýanyň doganynyň ýanyna howlugyp bardy. Seýdi oňa öz başyndan geçen zatlaryň hemmesini gürrüň berende, ol haýran galdyryjy ýagdaýda asudady. Bu ýerde seniň günäň ýok. Men seni Millengerlere alyp bararyn-da, soň aty gözlärin. Döwügi bejermäge Dawut maňa kömek eder. Birnäçe minut geçenden soň, göwünlik bereni üçin Iona ýürekden minnetdar bolup, Seýdi onuň paýtunynda ornaşdy. Ionanyň rehimdarlygy ony nähili begendirdi we oňa Iona bilen gürleşmek nähili gerekdi! Ýöne muny edepliligiň düzgünlerini saklap, o diýen bir aýan etmän, seresaplylyk bilen etmek gerekdi. Liýa ikiňiz suwda çokundyrylan günüňiz, şol gün howa gowy boldumy? Hawa, ol gün gaty gowy güneşli gün boldy. Häzirlikçe meniň ömrümde iň gowy gün, diýip, Iona berk ellerinde jylawy tutup durşuna gürledi. Men mydama Liýa ikimiziň toýumyz we tizräk ýepiskopyň öňünde dyza çöküp, kalbymy Reb Hudaýa hem-de ýygnaga tabşyrmak hakda pikir etýärin. Ionanyň jogaby Seýdini durky bilen gaharlandyrdy. Ol Ionadan asla muny eşitmek islemeýärdi. Ýöne Seýdi ondan nämä garaşsyn? Galyberse-de, Iona hem Seýdiniň Liýany göz öňüne getirişi ýaly, takwady, hatda ondan-da imanyna berlendi. Liýa näme, hemişekisi ýaly, gözýaş etdimi? Iona aty debsiläp, agzyny pakgyldatdy. Liýa juda bagtly boldy. Ýöne biziň suwda çokundyrylmagymyzda seniň bolmandygyňa gaty gynandyk. Hawa, tolgunma şeýle güýçli bolany üçin, Seýdi ilki ýekeje söz hem aýdyp bilmedi. Injuşin depesindäki ýygnagyň ony ýazgarýandygy şübhesizdi. Sebäbi ol uýasynyň suwda çokundyrylmasynda bolmalydy ahyry. Örän tiz ara hemmeler onuň näme sebäpden gidendigini biler. Näme üçin hiç haçan yzyna dolanmajakdygyny biler. Birazrak wagtlap, olar gidiş ugruna yranyşyp, tozanly ýol bilen ümsüm gitdiler. Ümsümligi diňe Seýdiniň pikiriçe, guşlaryň gaty, örän gaty jürküldileri bozdy. Ol häzir Ejitiň öýüniň arka tarapyndaky eýwanda sypalatmak we myrlamak üçin gelip, dyzynda oturýan, ammara girip, çykyp ýören pişiklerden başga hiç kimiň özüni bimaza edip bilmejek ýerinde ümsüm rahatlygy nähili küýseýärdi. Soňra Iona gürläp başlady. Indiki hepde men Sara Hersbergeri ýekşenbe günündäki hor aýdymyna alyp gitmegiň pikirini etýärin. Hor aýdymy golaýdaky, goňşy fermada bolýar. Saranyň erkek dogany ýok. Şonuň üçin kakasyny, Dawudyň dostlaryndan bolan agaç ussalarynyň biri, hormatlanýandygym sebäpli, ony alyp gitmegi boýun aldym. Meniň pikirimçe, ol takmynan seniň ýaşyňda. Biziň bilen gezelenç etmek isleýärsiňmi? Iona şeýle gowudy, şeýle terbiýelidi. Şonuň üçin hem Dawudyň ýakyn dostuna, edil Seýdä-de uly erkek dogany ýaly garaýardy. Indiki hepdede Seýdi nirädir bir ýere gitmekçidi. Şol sebäpden hem ol şobada şatlyk bilen razy boldy. Hawa, elbetde, gitjek. Şübhe bolup bilmez. Ýekşenbe güni Iona Liýadan hat aldy. Bu olaryň suwda çokundyrylandan soň alan birinji hatydy. Ol wagtyny biderek geçirip oturmady-da, derrew ony okap başlady. Belki, Liýa ýekşenbe güni agşam Ybraýym bilen Idadan eşiden zady hakdaky pikirlerini Iona bilen paýlaşandyr. Emma adaty bolmadyk hiç zadam ýokdy. Ybraýym, Liýanyň öňünde hakykaty açma pikirini üýtgedäýdimkä? Bu näme bilen baglanyşykly bolup biler? Liýa özleriniň geçen ýekşenbe günki wagtynyň iň gowy bölegini geçiren ýeriniň ýerli lukmanyň ýeridigini ýazypdyr. Bu örän gyzykly zat. Kakamyň aýtmagyna görä, Jorjtaun Roudon iki-üç mil aňyrda ýerleşýän ýer Genri King Şwartsyňky. Gaýdyp biz ol ýere barmaýarys. Sebäbi bu seniň aýdyşyň ýaly, başga biriniň mülküne girmeklik bolýar. Lidiýam dynman, wüjürdeýär. Şu gün hem meniň pikirimçe, ilkinji gezek, Eje, sözüni aýtdy. Seýdi bir aýdan soň, öýe gelende, ony asla tanamaz. Men ejemden, eger toýy 25-ine bellesek, onda özüniň garşy bolmajakdygyny soranymda, ol bu günüň özüni doly kanagatlandyrýandygyny aýtdy. Men eýýäm seni küýseýärin, Iona. Men öz-özümki däl-de, ynanaý. Haty okandan soň, Iona Lankaster okrugynda galmanyna eýýäm gynandy diýen ýalydy. Ol söýgülisi, öz gelip çykyşy baradaky hakykatyň hötdesinden gelmeli bolan wagtynda, ony söýgi hem goldaw bilen nädip gurşap bilerdi? Onuň posalary başgaça şaýatlyk eden bolsa-da, ýüregi sowuk eken diýip, Liýanyň pikir etmegi mümkindi. Ionanyň özüni günäli diýen ýaly duýany şübhesizdi. Sebäbi ol Liýanyň özüniň bilmeýän zadyny bilýärdi. Onuň geljekki aýaly Lizi Brennemanyň gyzydy. Ybraýym bilen Ida Liýa hakykaty aýdanlarynda, Liýa her dürli duýgulary başdan geçirmeli bolýar. Özem ýekelikde geçirmeli. Meri Ruf Ilýa bilen ýene bir gezek duşuşma umydyny goýanokdy. Ine-de, ol Noltlaryň öýüniň esasy girgelesinden çykyp ýetişmäkä, ponä goşulan örme arabany gördi. Ilýa gara fetr şlýapasyny ýokary göterip we şatlykdan ýaňa öwşün atyp, ony garşy alanda, tas ýol bilen uçup gaýdypdy. Men oňa ýaraýaryn diýip, Meri Ruf pikir etdi we gursagynda ýüregi gürsüldedi. Awtomobil ýolunda bolsa, ýalaňaç aýaklarynyň özi ylgady. Ine-de men, Meri Ruf. Ýagdaýlaryň nähili, Ilýa? diýip, ol sorady. Onuň ýanynda bolmak nähili gowy. Ilýa, gyza araba münmäge kömek etmek üçin, kiçijik arabadan böküp, düşdi-de, onuň daşyndan aýlandy. Ýogsam, kömek etmegiň zerurlygam ýokdy. Sebäbi araba adaty arabalardan ep-esli pesdi. Sen meni duşuşyk hakda ýatdan çykarandyr öýdüp pikir etdiňmi? diýip, Ilýa şadyýan sorady. Meri Ruf öz yzyndan onuň barybir geljekdigini bilenini aýtmakçy boldy. Ýöne munuň deregine, Diňe seniň geleniňe men örän şat diýdi. Dorponi ýerinden gozgandy-da, pikir edişinden has çalt ýöredi. Ol şeýle tiz ýöredi welin, bu barada Ilýanyň aýtmagynyň geregi ýokdy. Azrak gürlemegi öwrenmek gerek. Goý, başgalar aýratynam, meniň ýanymda oturan şadyýan, oglan ýaly, gyzykly ýaş ýigitler gürlesin diýip, Meri Ruf pikir etdi. Hawa, haçan seniň 16 ýaşyň dolýar? diýip, edil özi jogabyny bilmeýän ýaly bolup ol sorady. Meri Ruf ýylgyrdy. Ol Ilýanyň ýanynda gülküsini saklamaga synanyşdy. Dur bakaly, öýe bir baraýyn, öýde men hemme zady Anna gürrüň bererin. Baý, şatlyk bolar-a! diýip, Meri Ruf pikir etdi. Aý, bu bir ýyldan soň, onunjy fewralda bolýar. Men bu güne garaşaryn. Meri Ruf diýip, öz sözünden asla çekinmän, Ilýa aýtdy. Şol gün Anna hem 16 ýaşaýar diýip, Meri Ruf kakdyryp aýtdy. Ilýa beýle uzakdaky geljek üçin düzen öz planlaryny, nähili plan bolsa-da, özüniň uly dogany Ýezdra aýtmak kararyna gelermikä? Sen, elbetde, buz gaýmagy gowy görýärsiň? Mundan soň, Ilýa şeýle çirkin ses etdi, Dorponi öňküsinden-de çalt ylgady. Hawa, elbetde, ejem öýde gowy buz gaýmak etýär. Senem ony gowy görýärsiňmi? Käwagt çernikaly somsa bişirenlerinde, näme üçindikä, belli däl welin, ýöne bu Meri Rufa juda gyzykly eşidildi. Diýmek, buz gaýmakly somsa-da, hut şeýle Meri Ruf, Dortpony durşy bilen köpürjige örtüldi. Meri Ruf hem özleri kiçijik örülen arabada awtomobil ýoly bilen çapyp barýarkalar, birazajyk özüni erbet duýdy. Ýöne şol wagtda hem bu unudylmajak günüň bol göçgünligini bozmajak bolup, ol dymdy. 27-nji bap. Ilki Liýa mallary örä alyp gitdi we kakasyna dersleri aýyrmaga kömek etdi. Ondan soň hem, belki, bu ýylda soňky gezek, öýüniň daşyndaky otly ýerlere dökün berdi. Bu zatlary edip bolandan soň, Liýa tokaýa ugrady. Ol özi üçin Lizi daýzasynyň goýan bellikleri bilen özüniň arzyly otly meýdançasyna gitdi. Onuň elinde Ionadan gelen hat bardy. Anna, ertir, üçünji oktýabr. Ezizim Liýa, men seniň hatlaryňy uly höwes bilen alýaryn we olaryň her birini gymmatly görýärin. Uzakly iş gününden soň, men ýatmakam, olary gaýtadan okap çykýaryn. Şeýdibem, öz düýşümde seni görme mümkinçiligini alýaryn. Muňa garamazdan, käwagt men senden hepdede diňe bir hat almak isleýärin. Sen näme üçindigini soraýarsyňmy? Hakykaty aýtsam, maňa seniň eýjejik hatlaryňy okamak kyn düşýär. Sebäbi olar mende hyjuw döretýär. Meniň eziz Liýam, ylaýta-da, biziň posalarymyz hakdaky ýatlamalar entegem terjekä. Men öz ýüregim urup durka, saňa wepaly bolaryn. Men bu duýgyny başgaça beýan edip bilmeýärin. Indi men hiç hili ikirjeňlenmesiz, saňa, ine näme hakda aýtmak isleýärin. Bu ýerde, Millesburgda, mende Dawut Millenger bilen hyzmatdaşlyga girmäge mümkinçilik peýda boldy. Belki, şu wagt Hudaýyň özi biziň üçin işleýändir. Şol sebäpden hem, Bu hoş habary seniň meniň özümden eşitmegiňi isleýärin. Seni gynandyrmak islämok welin, ýöne eger toýdan soň biz Ogaýa ştatyna mesgen tutsak, sen näme diýersiň? Munuň üçin ýepiskop Bontrageriň razylygyny we ak patasyny almak gerek. Ýöne biz ony soň hem alyp bilýäris. Häzir bolsa, men seniň hatyňa sabyrsyzlyk bilen garaşýaryn. Öz söýgimi seniň üçin aýaryn, Iona. Liýa haty okap bolandan soň, onuň elleri sandyrady. Ionanyň hyjuw duýandygy şübhesizdi. Onuň, Bu hoş habar! diýen sözleri hem öz söýgülisiniň bu ýerleri mydamalyk terk edip, Ogaýa ştatyna göçüp gitmäge garşy däldigini anyk görkezýärdi. Ýöne Liýa öz maşgalasyny görmän, nädip ýaşasyn? Iona Liýa üçin doganlarynyň we söýgüli ejesi hem kakasynyň, elbetde, Liza daýzasynyň hem Özi üçin nähili gymmatlydygyny onuň özünden eşidipdi. Onuň durmuşy ada piçesiz, bütin ömrüne jorasy bolan bu gyzsyz näderejede boş bolýar. Mundan başga-da, suwda çokundyrylan wagtynda, ol Indýuşyň depesindäki ýygnagy hiç wagt terk etmejekdigini kakasy bilen ýepiskopa söz beripdi. Edil şunuň ýaly wada Ionanyň agzyndan hem çykypdy. Niredendir bir ýerden otluk meýdanyň üstüne, niredendir bir ýerden otluk meýdanyň üstüne tolgundyryjy bir torgaý batly uçup geldi-de, şo bada uçup, tokaýyň gür ýerinde gözden gaýyp boldy. Liýa Iona gizlin zatlary gizlemän, onuň bilen şatlygyny paýlaşar ýaly, näme ýazmalydygy hakda pikirlendi. Ionada öz işini açmaga gowy mümkinçilik döräpdi ahyry. Munuň ýaly habar sebäpli, Eger, ýeke-täk. Ýöne watanynda, Induşyň depesinde, elbetde, Ionadan başga özüniň bilýän we söýýän zatlarynyň hemmesini terk etme wajyplygy bolmadyk bolsa, islendik gyz öňünden begenerdi. Wah, söýgülim, men saňa näme diýeýin? Aýal ilki bilen Gudratygüýçli Hudaýa we ýygnaga tabyn bolmaly, diňe şondan soň adamsyna. Bu düşünje Liýada çagalygyndan bäri kök urup gelýärdi. Şol sebäpden hem, ejesiniň beren ylymyny, Induşyň depesinde eşiden wagyzlarynyň hemmesiniň diýen ýaly manysyny unutmaga ýol bermeýärdi. Liýa saýlaw etme mümkinçiligini ýitirmez ýaly, oňa öz islegini aýtmagy Ionanyň eden örän gowy işdi. Ýöne hakykat ýüzünde özünde hiç hili saýlawyň ýokdugyny Liýa-da hökman bilendir. Ol Iona diňe öz instinktiniň aýdan zadyny aýdyp bilýärdi. Şonuň üçin ol jogaby yza çekip oturmaz-da, Iona üçin örän begenýändigini ýazar. Eger Iona ýepiskopyň razylygyny we ak patasyny alyp bilse we Ogaýo ştatynda ýaşamaga we geljekki çagalaryny terbiýelemäge özlerine Reb Hudaýyň kömek etjekdigine ynanýan bolsa, onda, goý şeýle hem bolsun. Iona Ybraýymyň Liýa özüniň dogruçy hakyndaky hakykaty aýtmaýandygynyň sebäbi, onuň haýsydyr bir ahlak goldawa Iona bilen Liýanyň är-aýal boljak wagtyna garaşýandygyndadyr diýip pikir edip başlady. Liýanyň kakasyndan eşitmeli bolan zady hakda kelam agyz söz aýtmadygy dogrudanam örän täsindi. Liýa beýle etmese gerek. Eger Ybraýym Lizi barada Iona mälim bolan hakykaty Liýa olaryň suwda çokundyrylan hepdesinden gijä goýman aýdan bolsa näme? Onda näme üçin Liýa özünden Ionanyň belli bir habara garaşýandyr öýtýän bolmagynyň mümkindigini baradaky pikire ýol bermek bolmaýarmyşyn? Eger onuň beýle kejir boýun towlaýjylygyny düşündirýän ýerlikli sebäp ýok bolsa, ol Ybraýyma hat ýazyp, muny ondan göni soramagyň pikirini etdi. Ýöne beýle etmek bilen, geljekki gaýynatasynyň göwnüne degmegi mümkindi. Şeýlelikde, gapyny depip açmak gerek däl. Öz sagadyna sabyrsyzlyk bilen garaşyp duran demirçi Get hem bar ahyry. Onda-da, Ybraýym onuň üçin iki eli bilen ses berýär. Ybraýymyň Iona, Liýanyň gelip çykyşy baradaky hakykaty açandygynyň sebäbiniň Ionany toý meýlinden el çekmäge mejbur etmekde jemlenen bolmagy mümkin. Bolup bilermikä? Liýadan ýüz öwrüp, ony ýer bilen ýogsan etmelimi? Ybraýym şeýle etmek bilen, ony Liýadan aýyrmak isleýärmikä? Eger işler hut şeýle bolsa, onda Ybraýym demirçi Ged üçin ýol açar. Ýöne Iona bu çaklamany düýbünden bolgusyz zat hökmünde inkär etdi. Eger öten ýekşenbe güni agşam özüne uýasy Rebekanyň aýdanlaryna ynansa, onda ol Lankaster okrugyna gaýdyp baryp, toýa çenli bolan soňky hepdeleri Liýanyň ýanynda geçirmelidiginiň ýa däldiginiň üstünde gowuja pikirlenmeli. Ýöne magşuk gyzynyň gyzgyn posalary ony munuň tersine bolan zatlary ynandyrdy. Şeýle-de bolsa, Iona birazrak biynjalyk duýmak üçin Rebekanyň gören zatlaryna ýeterlik derejede ynam bilen garady. Ol tizara, eýýäm ertir, hojalyk işleriniň käbirini etmäge kömek berenden soň, hemme zat hakda Seýdiden hökman sorar. Olar bazara gidilýän peýtunda Weranyň kwilting üçin gerek bolan harytlaryny almak üçin şäher merkezine bile giderler. Iona bu gezek paýtuna hiç zat bolmaz diýip umyt etdi. Ol agşamara Liýanyň sary saçly ajaýyp uýasy bilen bir ýerde galmak islemeýärdi. Bu ýerde onuň eýýäm bir gyz bilen adaglydygy, şol gyzyň hem Seýdi däl-de, onuň uýasydygy hakdaky myş-myşlar ýaýrapdy. Ertesi gün Liýa towuk ketekden ýumurtgalary ýygnady, towuklara iým berdi. Soňra hem duşenbe gününiň öňküsi güni ýuwup gutarmadyk kirlerini ýuwmaga ejesine kömek etdi. Agşam birden asman garalyp, ýagyş ýagjak boldy. Şonuň üçin Liýa guran kirleri almak üçin olary asylgy duran ýüpe tarap ylgady. Ondan soň, howanyň üýtgändigi sebäpli, Ejesi kir ýuwmany ertire goýdy. Dogan oglanym Fanni maňa ajaýyp hat iberendir, diýip, ejesi Liýa bilen bile öl köýnegi sykyp durka, aýtdy. Ol seniň hormatyňa ikimizi Kwiljiňge çagyrmak isleýär. Ah, şeýlemi? Bu Rebekanyň işimikä diýýärin. Keti-de muňa ahtimal, goşandyny goşandyr diýip pikir etýärin. Şol wagt Fanniniň gyzlary bilen soňky eden gürrüňleri Islese-islemese, Liýanyň ýadyna düşdi. Ol olaryň ýanynda özüni. näli oňaýsyz duýupdy. Bu köçeki bilesigelijilikdi. Bu göni Seýdi we beýleki zatlar baradaky göni soraglardy. Liýa bu içýakgyç gyzlaryň, aýratynam, Rebekkanyň belliklerine garşy çykmak diýseň kyn bolupdy. Sen nähili pikir etýärsiň, olar näme sebäpden biziň bilen Kwiltingiň başynda wagtlaryny geçirmek isleýärkäler? diýip, Liýa sorady. Özleriniň maşgalasyna seni uýasy höküminde çagyrmak isleýärler, diýip, ejesi ýakymly ýylgyryş bilen ýylgyrdy. Biz saňa nähili kwilt isleseň, şonuň ýalysyny hem ederis. Ýagny Rebekka bilen Ketti ylalaşyga girmek isleýärler. Ýöne bu nämäni aňlatýarka? Munuň ýaly ynjalyksyz duýgular bilen olaryň doganyna durmuşa çykmak birhili gelşiksiz bolýar. Elbetde, gideris. Biz ol ýerde şatlanyp bileris öýtýärin. Biz noýabryň birinji hepdesinde gideris, diýip, ejesi kakasynyň jalbaryny sykyp durka aýtdy. Bu kwiltingden soň, tizara Ion ikimiz durmuş gurýarys, diýip, Liýa şatlykly aýtdy. Şol wagt Noeminiň toýunyň hem golaý wagtda boljakdygy onuň ýadyna düşdi. Noemin balyk kimin dymýardy. Ýöne Liýa ejesinden Lukanyň Noemini lukmana barlanmaga mejbur edendigini eşitdi. Dogry, Liýa ejesiniň beýle diýmek bilen nämäni göz öňünde tutanyna o diýen bir düşünip durmady. Ol muny takyk düşündirmek islände, ýuwaş sesi bilen şeýle etmegi, ýepiskopyň öz agtygynyň geljekki aýaly boljak gyzyň ahlaklygyny barlamagy buýruk berendigini aýtdy. Görnüşine görä, onuň ýabany Ruşpring döwrüniň jorasy Seýdiniňki bilen gabat gelendigini göz öňünde tutan bolmaly. Ýepiskop barada pikir edende, Liýanyň ýüzi gyzardy, sebäbi oňa köp zat baglydy. Ol kakasynyň, onuň Rebbiň gullukçysydygy, onuň agras adamlara hiç hili rehim etmän ýolbaşçylyk etýändigi hakda çalarak aýdan sözlerini ýatlady. Onda bu ýerde näme bar? Naýmin Kaufmanyň ahyrsoňy Naýmin Bontrager boljakdygy hakda bilesi gelip, sabyr käsesi dolup barýan bolsa-da, belki, Bu işlere çuň aralaşmak gerek däldir diýip pikir etdi. Seniň pikiriňçe, biziň ýepiskopymyz Ogaýadaky gullukçy doganlar bilen haçan habarlaşarlar? diýip, Liýa indi Seýdi hakda pikirlenip sorady. Bu soraga ejesi jogap berip bilmedi. Birden gözlerinde ýaşyň bardygyny duýup, ol ýöne bir başyny ýaýkady. Ejesiniň şu hereketlerinden Liýa duýduryşly hatyň eýýäm ýazylyp ugradylan bolmagynyň mümkindigine düşündi. Şeýlelikde, Jemgyýetden kowma we ýygnakdan çykarma mehanizmi eýýäm işe girizilipdir. Eger jenaýatyň häsiýetinde başgaça çäre bar bolsa, onda Amiş ýygnagynyň ýoldan çykan hakyky agzalaryny ýygnakdan kowmak görnüşinde jezalandyrmak beýle bir aňsadam bolmaýar. Seýdi özüniň mähriban ýygnagyna gaýdyp gelen ýagdaýynda, ol alty hepdelik şertli kowulma duçar edilýär. Bu onuň şunuň ýaly ýagdaýyň ajylygyny duýmagy we günäsine toba etmek islemegi üçin edilýär. Ýöne Seýdi öýüne gaýdyp gelende-de, Ogaýo ştatynda galan ýagdaýda-da, ýagny islendik ýagdaýda hem, toba etmese, ol hemişelik kowulmadan saplanyp bilmeýär. Eger Iona bilen Liýa hem Injuşn depesinden gitseler, ýöne ýepiskop Bandrager olara eglşik etmese, onda olar hem edil şunuň ýaly ýagdaýa düşýärler. Ýöne Liýany başga bir zat hemmesinden beter gorkuzýardy. Birden Seýdi hiç hili ýagdaýda-da öýüne gaýdyp gelmek bolmaýar diýen netijä gelse näme? Hat göni sagat dörtde geldi. Seýdi hem hatlaryň bir topbagyny öýe getirmäge howlukdy. Ullakan kerpiç öýüň hojaýynlarynyň, Dawut bilen Weranyň ýaşaýan böleginde saklanyp, ol hatlaryň bir bölegini aşhananyň burçunda goýlan ýerde goýdy. Liýadan Iona nobatdaky hatyň gelenini görüp, ol ony topbak hatlaryň iň aşagyna goýdy. Diňe şondan soň ol öz adyna gelen bäş haty görkezip begendirmek üçin hormatly Editiň ýanyna, goşmaça gurlan jaý tarapa ylgap gitdi. Soňky wagtlarda bu dul aýal hat ýazyşýan joralaryndan gelen hatlaryň köpüsiniň mazmunyny Teýdi bilen paýlaşyp başlady. Ejide hat ýazýan aýallaryň birinde kämillik ýaşyna ýeten ogul agtygy bardy. Ejit onuň bilen Teýdini çatmaga garşy däldi. Agras adamlaryň däbine görä, durmuş gurmaklyk gizlin iş bolup durýardy. Ýöne Seýdi özüni şol oglan bilen tanyşdyrýança, Ejitiň köşeşmejekdigi baradaky pikirden asla saplanyp bilmeýärdi. Täze gelen poçtada Seýdi üçinem hat bardy. Biri Liýadan, beýlekisi ejesindendi. Seýdi ejesinden gelen hatyň telefonda aýdan zatlarydygyna. doly ynanýardy. Ejesi dogrudanam, Seýdiden gaýdyp gelmegini aýgytly hem çürt-kesik talap etýärdi. Derrew we gaýdyp gel-de, toba et. Giç bolmanka, özüňi masgaraçylykdan halas et. Ol ýerdäki gullukçylar seni hökman taparlar. Ah, Seýdi, meniň eýjejigim, sen şeýle etmelisiň. Kakaňam senden şuny talap etýär. Ejesiniň hatyny bir gapdala goýup, Seýdi Liýanyň hatyny okap başlady. Şu wagta çenli uýasynyň Millesburga ýazmaga wagt tapyp birinji haty. Seýdi gaýdan badyna, ol hakda gürrüň bermeli adamyna gürrüň bermek üçin, Liýanyň ony bilgeşleýin Ogaýa goýberendiginiň ýene bir alamaty. Bu ýerde onuň bilen gyzyklanýan ýigitleriň köpdügini, ah, ejesem, Liýa-da bilenok, her neneň ýagdaý bolanda-da, Seýdi indi Indýuşyň depesini görmeýär. Görsene, soňky hor aýdymynyň repetisiýasynda Ioan Graber bilen Wenýamin Aýher Seýdiniň üstünde uruşdylaram. Ol öýüne Wenýamin bilen gaýtdy. Ioan bolsa indiki repetisiýada geljekdigini gizlin söz berdi. Seýdi olaryň islendik birine höwes bilen durmuşa çykardy. Wenýaminiň Walnut Krikde ýaşaýandygynyň, Ionanyň Allen Kauntinden gelendiginiň onuň üçin tapawudy ýokdy. Indianadamy ýa-da Ogaýoda, kanuny aýal hökmünde mesgen tutjak islendik ýerinde özüne Maýdel ykbalynyň garaşýan ýeri bolan Pensilwaniýadan gowudy. Şol sebäpden hem ol ýanynda ejesiniň Liýaňam, ylaýta-da Liýanyň bolmazlygyna garşy däldi. Ýöne Lizi daýzasyz ol örän gaýgylanjakdy. Ýakyn günlerde ol oňa uzyn hat ýazar. Hormatly Editiň ýüzünde giň ýylgyryşy görende, Seýdi garry hanyma joralaryndan gelen her bir haty açmaga kömek etdi. Soň hem, ötünç sorap, edil öýündäki ýaly, giň ýatylýan otagyna gitdi. Ikinji gatdaky bu ýatylýan otag, onuň Indýuşin depesindäki Liýa bilen bile ýatan otagyndan azajyk kiçidi. Şeýle-de bolsa, bu gapdala hem keseligine süýnüp ýatyp bilýän iki adamlyk krowady, häzirlikçe onçakly köp bolmadyk geýimleri üçin dubdan ýasalan köp çekmeli sandyk şekilli mebeli bar bolan öz otagydy. Weranyň maslahatlaryndan peýdalanyp, ol Millersburg ýygnagynda geýilýän biçüwdäki geýimleriň ülňüsi boýunça täze köýnekleri we öňlükleri tikmäge başlapdy. Uzyn gök köýnekleriň iki tikinini tikmek aňsatdy hem tiz bolýardy. Weranyň tiz ara çagalamalydygy sebäpli, Seýdonyň deregine özüniň tikin-çatyn bilen meşgullanmalydygyna, şeýle hem hormatly Editiň geýimlerine kömek etmelidigine düşünýärdi. Ine, ahyrsoňy otagdaky ýeke-täk kürsüni beýik penjiräniň öňünde goýup, Seýdi uýasyndan gelen hatyň konwertini açdy. Meniň ezizim Seýdi, seniň ýagdaýlaryň nähili? Eger seni gaty erbet göresimiziň gelendigini hasaba almasak, onda biziň hemme zadymyz gül ýaly. Men senden hata habara garaşdym ýördüm, ýöne sen hat ýazmaýarsyň. Şonuň üçin, menden öýkelän bolaýma diýip, tolgunyp başladym. Maňa görgi-de şol-la. Seýdi, men ejeme seniň öli doglan çaga hakda gürrüň bermedim. Dogrusyny aýtsam, saňa beren sözümi bozmaklyk meniň üçin dünýädäki iň agyr iş boldy. Sen maňa ynanmalysyň. Bir tarapdan, men munuň üçin özümi ýigrendim. Ýöne soň welin, günä duýgusynyň özümden aýrylýanyny duýdum. Meniň saňa söz bermekligim gaty erbet ýalňyşlyk bolupdy. Indi bu maňa aýdyň görnüp dur. Ah, Seýdi, senden ötünç soramaga meniň dilim öwrülmeýär. Men mydama, dogrudanam, dymyp ýördüm. Ýöne el çekmän, çynym bilen seniň şol bakjada gürrüň beren ýatda galyjy günüňde özüme aýdan zatlaryň üstünde pikirlendim. Seniň güýjüňde baryny edip, Özüňi bagyşlajak bolýanyňy bilýänim üçin, ajy gözýaş dökýärin. Gadyrdan doganym, men seniň Hudaýa, söýýän Atamyza, özüňi ýygnaga getirmegiňe ýol bermegiň üçin doga-dileg etýärin. Diňe Ol rehimi hem ak patany berijidir. Tizara imandaky ýerli doganlarymyz bilen gatnaşyklaryňy ýola goýmak üçin seni çagyrjakdyklaryny seniň bilşiň ýaly, menem bilýärin. Şol sebäpden hem biynjalyk bolup, özüme ýer tapmaýaryn. Sebäbi bu biziň aramyzda ummasyz uçudyň ýatjakdygyny aňlatýar. Elbetde, sen ýygnakdan gutulgysyz kowulmadan gorkup ýaşaýarsyň. Bu barada hatda pikir etmegem meniň üçin gorkunç bolýar. Soňky döwürde ruhy çopan Ýejeriň wagyzlarynyň hemmesi. Bizi mukaddes ýaşaýşa çagyrýar. Men özümiň dönüklik hem ähti ýalanlyk günälerim bilen nirä baraýyn? Men bu hatda diňe bir zady seniň aňyňa ýetirmegi ýene we ýene bir gezek isleýärin. Men seni söýýärdim, söýýärin we hemişe-de söýerin. Men haçan hem bolsa bir wagt hakykat ýolundan çyksam, senem edil meniň edişimi edersiň. Saňa ýalbarýaryn, meniň eziz Seýdim, öýe dolan-da, toba gel. Sen maňa haçan hat ýazjak? Beýik söýgi bilen, seniň uýaň Liýa. Seýdi agyr dem alyp, arkasyny kürsä diredi. Öz uýasynyň munuň ýaly duýgudan doly haty ýazmak üçin zähmet çekmegi gowy iş hasaplandygy göze görnüp durdy. Asudalykda bile geçiren wagty hakyndaky ýyly ýatlamalar bilen Liýany dönükligi üçin ýazgarmanyň arasynda iki bölünere gelip, Seýdi haty elinden gaçyrdy-da, hemme zady unutdy. 28-nji bap. Ionanyň barýan tutuş ýolunyň gyrasyndaky beýik agaçlar gyzyl we sary altyndan bolan lybasa beslenipdiler. Bu gözellige aňk bolan we gaýgylanan Iona atyny gyssamady. Ýylyň şu paslynda ol oglanjykka kakasynyň bagynyň deginden geçip, äpet dublardan we kerkawlardan ýapraklaryň bolluk bilen gaýyp düşýän ýerine gitýärdi. Şol ýapraklaryň iň owadanlaryny Soň hem, olary Görgi görenleriň aýnasy atly öýdäki iň uly kitabyň sahypalarynyň arasynda goýup guratmagy ol gowy görýärdi. Bir gezek ejesi şeker kerkawynyň gyzaran ýapragyny Mesihiň dört guzusy, aslynda Mesihiň yzyna wepaly eýerijiler bolsalar-da, ýeres sebäpli ölüme höküm edilen bir erkek, üç hem aýal dogan hakda gürrüň berýän hekaýatyň sahypasynyň arasyndan tapýar. Iona ortaky aýal doganynyň Hudaýa berk doga-dileg edip we Hudaýy şöhratlandyryp, Rebbim Hudaý, bize, Seniň sözüň ugrunda gynanýanlara seret, biz diňe Saňa bil baglaýarys diýip, ölümi kabul edendigini okanda gaty haýran galypdy. Olaryň dördüsem özleriniň janlaryny Rebbiň eline berip, iman synagynyň öňünde sarsman, özleriniň gapylaryna Özleriniň ganlaryny dökdüler we janlaryny gurban berdiler. Şol günden başlap we şu wagta çenli hem Iona, eger öz başyndan şeýle ykbal inse, haçan hem bolsa bir wagt özüňem beýgeldilen, görgi görenleriň ak patasyny alyp biljekdigini özünden soraýardy. Şu sebäbe görä-de, ol öz janyny soňuna çenli Reb öz aýaklaryny nirä gönükdirse, Şol ýerleriň hemmesinde onuň ak patasyny beýgeltmegi özüne maksat edinipdi. Ýöne bu gün agşam oňa munuň ýaly hiç hili merhemet derkar däldi. Belki, duýgudaşlykdan başga zat gerek däldi. Onuň ýanynda paýtunyň öňdäki oturgyjynda ýeke bolany sebäpli, gaýgyly bolýan ýaş zenan otyrdy. Ol ony öýüne näçe tiz eltse, şonça-da gowudy. Olar gidip barýarkalar, Seýdi ýeke agyzam hem söz aýtmady. Onuň gürrüňi Ionanyň başlamagyny islän bolmagy ahmal. Iona bolsa, jylawy örän ýokary tutup, olary mümkin boldugyça güýçli çekmäge çalyşýardy. Sen Get demirçi hakda näme bilýärsiň? diýip, ol birden sesini sandyradyp sorady. Seýdi ýuwaşjadan jogap berdi. Ol demirçiniň, kakamyň ýakyn dostunyň ýeke-täk ogly, seniň bilşiň ýaly, ol biziň goňşymyz. Iona indiki soragy nädip düzmelidigi hakda pikirlendi. Ol munuň ýaly zat hakda soramagyň ýol bererlikli zatdygyny ýa däldigini bilmeýärdi. Birazrak wagtlap, olar sessiz gitdiler. Ahyrsoňy, Iona barybir Seýdiden awgust aýynda Ybraýymyň ammarynda hor aýdymynyň aýdylan güni barada sorag berdi. Sen tötänden ol ýerde Liýany Gediň ýanynda görmediňmi? Şol agşam men hory diňlemäge gitmedim. Iona gözüniň gyýtagy bilen Seýdä seredende, onuň öwrülip, özüne seredenini aňdy. Ýöne hordan soň, men Liýanyň Geýt bilen atyzyň içinden geçip, onuň öýüne tarap gidenini gördüm. Liýanyň hora näme üçin, onda-da Geýt bilen gidenini diňe çaklap bolýardy. Her neneň ýagdaý bolanda-da, bu waka Ionany biynjalyk etmedi. Ýöne adagly bolan gyzyň öýlenmedik erkek bilen wagtyny geçirmegi oňa täsin bolup göründi. Liýanyň Geýt bilen gyzyklanýandygynyň sebäbi, maňa seredeňde, saňa köpräk mälim bolmaly. Ionanyň kalbyndaky hemme zat munuň ýaly düşünişmä garşy gozgalaň turuzdy. Onuň uýasy Rebekanyň beren gürrüňinde. ýekeje damja hem sagdyn pikir ýokdy. Ol özüniň Liýa wepaly bolşy ýaly, Liýanyň hem özüne wepalydygyna ynanýardy. Şeýle-de bolsa, onuň soňky hatynyň äheňi Ionany pikirlenmäge mejbur etdi. Erbet bir zat bolmadymyka? Men olary başga bir wagt hem gördüm, diýip, Seýdi oňaýsyz gürledi. Bu haçan boldy? Men bäri gaýtmazymdan azajyk wagt öň. Şol wagt Iona çekgesindäki düwünleriň gymyldanyny, boýnundaky myşsalaryň dartgynlaşyp, eginlerini gaplap alanyny duýdy. Sen Liýany Get bilen göreniňe ynamlymy? Seýdi biynjalyk bolup, gorsandy-da, uludan demini aldy. Bu Liýa tokaýda azaşan güni boldy. Liýa günortanlyk nahara gelmedi. Şonuň üçin ejem onuň yzyndan Gedi iberdi. Get hem özüniň Liýa öten baharda sowgat beren nemes owçarkasyny alyp gitdi. Iona özüne Liýanyň bu it barada gürrüň berendigini ýa däldigini ýada salmaga çalyşdy. Soraglaryny dowam etdirmezinden ozal, Iona uludan demini alyp, birazrak wagtlap demini saklap durdy. Seniň kakaň öňküsi ýaly, olary çatmak isleýärmi? Eý, Hudaýym, ýatsa düýşünde-de görýär. Ýöne bu ýagdaý hem Liýany biwepalygyna şübhelenmäge esas bolup durmaýar. Liýa azaşan güni näme göreniňi düşündirip biljekmi? diýip, Iona sorady. Olar tokaýyň gür ýerinden çykanlarynda, Ged oňa dodaga çalynýan garmonikany çalyp berdi. Olaryň ikisi şadyýandylar. Hatda bilemogam, yzyny aýtmak gerekmikä? Dowam ediber, haýyş etýärin diýip, Iona aýtdy. Seýdiniň soňky aýdan sözlerinden ýaňa onuň ýüregi gürsüldedi. Sen näme diýjek bolýarsyň? Men, men olaryň el tutuşanlaryny gördüm, diýip, Seýdi dymdy. Ilki men öz gözlerime ynanmadym. Ýöne bu hut şeýledi. Iona dişlerini gyjady. Bolup bilmez. Ol öz päkligi we rehimdarlygy sebäpli Liýa öz elinden Gediň tutmagyna rugsat berip bilmez. Ýöne şol wagt ol özüniň Millesburga çakylygyndan Liýanyň iki gezek ýüz öwrenini ýada saldy. Şu tomusda onuň ýanynda bolmak üçin, şonuň üçin bu ýere öz doganyny ugratdy. Näme sebäpden? Ozal bu meseläniň anygyna ýetmeklik Ionanyň kellesine-de gelmeýärdi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, Liýanyň öýde Get demirçi üçin galandygy sebäpli däl. Ol täze doglan Lijä seretmäge ejesine kömek gerekdigini düşündiripdi ahyry. Şol wagt Iona näme sebäpden Seýdiniň we ekizleriň ejesine kömek edip bilmeýändigi hakda pikirlenmek gerek eken. Şonda Liýa Ogaýa onuň ýanyna gelmäge mümkinçilik dörärdi. Ýoldan gözüni aýyrman barşyna, Iona özüniň çep tarapynda oturan Seýdä ýekeje gezegem seretmedi. Oňa ynanmak bolýarmyka? Ol muňa ynanýardy. Näme üçin bu ýere Liýa däl-de, ol geldikä? Men şu günüň özünde bu hakda Liýa hat ýazjak. Men beýleki tarapy hem diňlemeli, diýip, Iona pikir etdi. Öňdäki ýagtylyp duran ýola gözüniň ýetdigiçe seredip, Iona nazary bilen depeleriň we peslikleriň, ýokarda al-asmanda howalanyp duran asyrlyk agaçlaryň hemmesini asmana gözi düşýänçä synlady. Şonda ol limonyň sarysy ýaly sary ala garaňka we günüň gülgüneräk, çapaňky kimin üýtgeşik öwüşginine haýran galdy. Tomus geçdi diýip, Iona tomus bilen bilelikde Liýanyň özüne bolan söýgüsiniň ýitmejekdigine bil baglap, pikir etdi. Şol wagt, bakylyga gitýän her bir pursat bilen bilelikde tomus hem gidip, ornuny güýze berdi. Yzyna öwrüp bolmaýan bu herekede Iona hiç zat edip bilmedi. Ionadan hat alandan soň, Liýa ony süýji ýekelikde, kakasy ammardaky adaty hepdelik borçnamadan artyk iş baryny Liýanyň üstüne ýükledi. Sebäbi ol demirçi Piçe we beýleki goňşularyna kartoşka ýygmaga kömek etmekçi bolýardy. Bilindäki agyry sebäpli, ol, togalak derman ýazdyrmak üçin, lukman Şwarsyň ýanyna gitmeli boldy. Goňşulara hasyl ýygnamaga kömek etmeklik onuň kakasy üçin gönüden-göni borçdy we mukaddes wezipedi. Ybraýyma, agras adamlaryň arasynda ýaýran adat, gulluk üçin däl-de, dostluk üçin zähmet çekme adaty ýaraýardy. Ine, näme üçin ol bu işde özüne ynam etmek bolýan adam hasaplamaklaryny isleýän eken. Günortanlyk nahardan soň, Leýa özünde wagtyny boş geçirmäge hakyň ýokdugyny bileni üçin, derrew öz otagyna howlukmaç gitdi. Ol ýerde hem Liýa Ionanyň hatyny okady. Ol derrew biynjalyk duýdy. Iona, awgustdaky hor aýdymy bolan güni Gedeon Pitçi bilen gezelenç edendigiňi ýa-da etmändigiňi bilmek isleýär we özüne Gediň sowgat beren owçarkasyny almagyny nädip düşündirip bilýändigiňi soraýar. Liýa, men senden mümkin boldugyça, tizräk hat almaga garaşýaryn. Biziň adaglanandygymyz we birnäçe tiz geçýän hepdeden soň durmuş gurmagy planlaşdyrýandygymyz sebäpli, sen hatda hemme zady tertip boýunça ýazarsyň diýip pikir etýärin. Elbetde, bu zatlaryň hemmesi adaty düşünişmezlikden başga zat däldir. Men munuň üçin Hudaýa doga etýärin. Sabyrsyzlyk bilen seniň hatyňa garaşýaryn. Söýgi bilen Iona. Ah, onuň üçin ýürek nähili syzlaýar! Ionanyň ýazan zatlarynyň hiçisem olaryň söýgüsine dahylly däldi. Oňa haýal etmän, eýýäm şu agşamyň özünde, ýatmazyň öň ýanynda hat ýazmaly. Eziz Ion üçin ol daň atýança hem hat ýazar. Pikirlenip gör, olaryň arasyna çöp atmak, onda-da toýuň öň ýanynda kime gerek bolduka? Liýa munuň ýaly zadyň bolup biljegini göz öňüne-de getirip bilmedi. Ol haty çekmede gizläp, ejesine Lidiýany ýatyrmaga mümkinçilik bermek üçin aşaga howlugyp gitdi. Birden Liýanyň kellesine garaşylmadyk, aýrylmazak gynaýjy pikir geldi. Bu işde dogany Seýdiniň eli bar bolsa näme? Uzak gije garry Ejitiň göwnüni tapmak nähili agyr hem içgysgynç. Bu gün ol myhman otagdaky fonaryň ýagtysyna her hili zatlar hakda gürrüň berilýän, hat ýazyşýan joralaryndan gelen hatlary okamak isledi. Bu bolsa Seýdini doly tapdan düşürdi. Bu zatlaryň üstesine-de, garry hanymy ünsli diňleme zerurlygy bilen özleri şähere gidip gelenden soň, Ionanyň nähili keýpsiz ýörendigini biygtyýar ýatlamanyň arasynda iki bölünere geldi. Nahar wagtynda ol dilsiz-agyzsyz oturýardy. Tutuş tomsuň dowamynda edişi ýaly, Dawut bilen Weranyň açyk göwünli gürrüňlerine goşulmaýardy. Hatda Meri Meý bilen Enji Billengerleriň kiçi çagalary hem agşamky gyzykly oýunlary bilen onuň ünsüni özüne çekip bilmediler. Günler gysgalyp, gijeler uzady. Şonuň üçin tutuş maşgala, şol sanda Edit bilen Seýdi hem agşamlyk naharyndan soň, köp wagtyny bile geçirýärdi. Edit öz bolýan ýeri bolan goşmaça gurlan jaýa gitmäge howlukmaýardy. Ol aşhanada Weranyň ýanynda hoz agajyndan ýasalan köne kürsüde oturyp, dürli gürrüňleri diňlemegi halaýardy. Käwagt Dawutdan Mukaddes Kitabyň nobatdaky babyny okamagy haýyş etýärdi. Gap-çanaklary ýuwup durka, Seýdi kä Wenýamin Aýher, kä-de Ion Grabere hakda pikir etdi we indiki hora sabyrsyzlyk bilen garaşyp, oýalykda samrady. Dogry, Dorgy, bu oglanlaryň ikisem owadan, ak ýüzli Iona Mast bilen, ýagny onuň göz ýetirişine görä, özi üçin gaty gowy gabat gelýän oglan bilen deňeşdirer ýaly däldi. Ýöne ol Iona her neneň guwansa-da, ony nädip Liýanyň elinden alyp bolýar? Seýdi aklynda bu ädimiň asla mümkin däldigine düşünýärdi. Ýöne aklyň garşysyna böwsülip çykan ýeňip bolmajak güýçli isleg ony uýasyndan ar almaga itekledi. Bu işde Iona Mast oňa iň gowy ýarag bolup göründi. Özem gün geçdigiçe güýçli ýaraga öwrülýärdi. Iki gün geçenden soň, Seýdi adatdakysy ýaly, täze poçta garaşyp, eýwanda otyrdy. Ol ýodajyk bilen poçta gutusynyň ýanyna bardy-da, poçtaça hatlary getireni üçin minnetdarlyk bildirdi. Soň hem hatlary tertipleşdirende, Liýanyň Iona ýazan hatyna gözi düşdi. Uýasynyň konwertiň çep tarapyndaky öz haty bilen adyny ýazan haty onuň ýüregini titremäge, ruhuny zalymlaşmaga mejbur etdi. Liýa öz wadasyny bozdy. Ol meniň syrymy bütin ömrüne saklamaga söz beripdi. Indi ol bagta mynasyp däldir diýip, Seýdi pikir etdi. Seýdi şo bada haty jübsüne salyp gizledi. Ýöne şeýle etmek bilen Iona näçe betbagtlyk getirjegi hakda asla pikir etmedi. Soň öýüň gapysyndan girip, Weranyň aşhanasyna tarap ýöneldi-de, adatdakysy ýaly, täze gelen poçtany bellenilen ýerinde goýdy. Özüniň hiç kimiň görmeýändigine begenip, Seýdi jübsünden Liýanyň hatyny çykardy. Ol iki eli bilen tutup, konwerte ünsli seretdi we ýüzüniň laplaýanyny. Ýüreginde bolsa gazap odunyň tutaşýanyny duýdy. Liýa Get demirçä ýaraýar ahyry. Kakam muny bilýär. Şonuň üçin hemme zat bolmalysyndan-da gowy bolup barýar, diýip, ol aýtdy. Weranyň aşhanasynda hapa atylýan bedre rakwinanyň aşagynda durýardy. Şonuň üçin Seýdi hem onuň gapysyny açmak üçin egilmeli boldy. Birazrak wagtlap, ynsabyň horlamasyny duýup, haty bedräniň üstünde saklap durdy. Ýöne soň welin, gahary güýjände, ony hapanyň içine oklap goýberdi. 29-njy bap. Eger Liýanyň dymmagyny hasaba almasaň, onda Iona üçin ýene bir gün abadan, hatda üýtgeşik howsalasyz geçdi. Ony ejesinden gelen hat begendirdi. Ol, iş wagtyndan daşary, zähmet we bäbejiklere, Ýakow bilen Mendä seretmekdäki goşmaça borçlar hakda ýazypdy. Ekizler biziň hemmämize uly şatlyk getirýär. Men-ä iki esse şatlyk getirýär diýerdim. Ýene bir hat Nafanilden, Ionanyň doganynyň adamsyndan, ýene bir hat onuň alma ýygymy hakda ýazan inisi Iliandan gelipdi. Iona haýsydyr bir altynjy duýgy bilen Meýlingerleriň öýüniň ýanyna günde gelýän poçtanyň maşynynyň tormozyndan çykýan özboluşly jygyldyny duýdy. Ussahanada Dawut bilen işlände, ol her bir hereketinde ussadyna öýkündi. Topugyna çen agaç gyryndysyna batyp, her bir stoly ýa-da oturgyjy aňrybaş hiliň ajaýyp nusgasyna öwürme sungatyny uly höwes bilen öwrendi. Şonda hem Iona öz ýüreginiň agyr urgularyny mydama eşitdi ýördi. Liýany kim ýa-da näme saklaýar? diýen düşnüksiz soragy ol özüne berdi. Indi özüniň toýdan soň Ogaýa gelme islegi barada gürrüň beren öňki hatyna Liýanyň beren jogabyna pikirinde dolananda, Iona Liýa hat bilen jogap bermegi haýyş edenine ökündi. Bu iş barada ol öýüne gaýdyp baran wagtynda onuň bilen ýüzbe-ýüz gürleşmelidi. Liýanyň jogap beren hatynyň söýgüden we gollagdan doludygy onuň ýadyna düşdi. Ol Ionanyň bütin ömrüne tutan işiniň gyşyk gitmezligi üçin Hudaýa doga etýär. Sebäbi olar gitmek üçin ýepiskop Andrageriň rugsadyny hem almadylar ahyry. Liýa hem onuň isleýän zadyny isleýärdi. Ýöne, Hökümdar Hudaýymyzyň we ýygnagyň ak patasy bilen Liýanyň göçmeklige položitel ýaly bolup görnen garaýşyna seretmezden, Iona onuň gizlin ynamsyzlygyny, hatda sussupesliginiň hem bardygyny syzdy. Şol sebäpden hem ol haty şu günüň özünde gaýtadan okamagy makul bildi. Ilki bilen oňa Dawut Millengeriň, hemişelik müşderisiniň, sargyt eden garlawajyň guýrugy şekilli çekmesiniň üstünde gowja zähmet çekmelidi. Mundan soň oňa ussahanany ýygnaşdyryp, içini süpürmek gerekdi. Ionadan hat gelmegi bes edildi. Şol sebäpden hem Liýa nämedir bir zadyň bolanyna düşündi. Elbetde, ol Liýanyň özüne ýazan zatlarynyň hemmesiniň anygyna ýetmelidi. Ol Get bilen goňşy hem ýöne bir dost. Eger olaryň maşgalalary ir wagtdan bäri goňşuçylykda ýaşaýan bolsalar, bu öz-özünden tebigy zatlar bolup durýar. Bar bolany şu, diýip, Liýa onuň özüni nämedir bir zadyň ýa-da kimdir biriniň ýalňyşdyrmagyna ýol berendigi sebäpli, özüne doly gelmän durşuna ýazdy. Liýa şol gün özüniň hora näme üçin gidendigini, bile gitmegi özünden Adanyň haýyş edendigini Iona düşündirip ýazdy. Mundan başga-da, Kingiň diňe özüniňki däl-de, tutuş maşgalanyňkydygyny, munuň ýaly sowgady kabul etmegiň bolýandygy hakda kakasy bilen maslahatlaşandygyny hem bir manyly sözler bilen düşündirdi. Şeýle-de bolsa, Liýanyň Iona hemme zady ýazandygyna garamazdan, ol nähilidir bir belanyň bolandygyna düşündi. Tapdan düşüriji bir, iki soň üç gün geçenden soň, Ionanyň onuň hatyna üns bermändigi düşnükli boldy. Ýöne näme üçin ol Liýanyň öňki hatynyň setirleriniň arasynda nämedir bir zat okaýdymka? Iona onuň Ogaýa göçmek islemeýändigine düşünäýdimkä? Elbetde, Iona ýepiskop Andrageriň kararyny, nirede doglan bolsaň, ömrüňi şol ýerde hem ýaşamalydygyňy gaty gowy bilýärdi. Mundan başga-da, Iona Liýa ikisiniň hem suwda çokundyrylmada berlen wada laýyklykda Induşyň depesinde ýaşamaga söz berendiklerini-de gowy bilýärdi. Iona, Geýt demirçi bilen Liýanyň adyna aýdylýan aýyplamalara ynanaýdymyka? Dogrusyny aýtsak, Liýa özleri ogşaşanlarynda bu wagtyndan öňki ýakynlaşma erbet alamat bolmadymyka diýip pikir edip başlady. Ol şol ýatda galyjy günde muny Iona ýatlapdy. Iona hem onuň aýdan sözlerini gulagynyň depesinden geçirip goýberipdi. Pikirleriň doly bulamajarlygynyň içinde Liýa edil dumanyň içinde ýören ýaly bolup, adaty işlerini edip ýördi. Özüne hiç zatdan şübhelenmedik Liýa indi hemme zada şübhelenip başlady. Ol Iona bilen baglanyşykly bolan iň ownuk zatlary ýada salyp başlady. Irki çagalykda maşgala bolup, Graskoper jülgesine gidişler, çemenzarlykdaky dynç alyşlar, şadyýan şowhunlar we otluklardaky göçgünli oýunlar, margaritkalardan boglan çemenler, woleýbol ýaryşlary, hemme zat, hemme zat, şol sanda ýekşenbe güni öýlän öz ýigidi bilen ýakymly güneşiň astynda lukman Şwarsyň boş mülkünde geçiren soňky duşuşygy, özüniň diňe aşygyna wepaly bolanyna Ionany ynandyrmaga ýene bir gezek synanyşmak üçin Liýa ýene bir hat ýazmak kararyna geldi. Ýöne bu hatda ol Geýt demirçiniň özüni tokaýdan tapyp, öýüne alyp gelenini, hor aýdymyndan soň, onuň Piçleriň öýüne tarap Geýt bilen ýeke däl-de, onuň uýasy Ada bilen bile gidenini düşündirjek bolup öňki sözlerini gaýtalamaýar. Liýanyň ýazmagy niýetine düwen haty biri-birine çakylykda beren tutuş bakyýetden öň beren ýaly bolup görünýän wadasyny ýada salyp, özüniň Ionany çyn ýüreginden söýýändigini oňa ýene bir gezek açyp görkezme bolmalydy. Bu duýgularyň hemmesiniň üstüne ol ikisiniň aşyk-magşuk jübüti bolup duşuşan wagtynyň dowamynda biri-birine aýdan söýgi sözleriniň hemmesini goşar. Ýadyňdamy, bir gezek ýekşenbe gün ikimiz çeşmäniň boýunda gurbaga tutduk. Ýöne bizi hiç kim görmändi. Şadyýan tomaşadan soň, biz öýe dolanyp gelenimizde, Nirede munuň ýaly üstüňi hapalap bolýandygyny sorap, ejem geň galypdy. Meniň pikirimçe, ol meniň öz eýjejik gyzynyň on bir ýaşynda saňa aşyk bolanyny göz öňüne-de getirip bilen däldir. Diňe sen bilen maňa aýan bolan zady ol nireden bilsin? Ikimiz şol wagt eýýäm biri-birimizi söýýärdi ahyry. Häzirem söýmegi dowam etdirýäris. Iň bolmanda muny özüm babatda hiç hili ikirjiňlenmesiz aýdyp bilýärin. Men muny aýtman nädip dymaýyn we öz duýgularymy nädip ýazmaýyn? Ýöne senden ses-seda ýok, Iona, sen maňa gaharlanýarsyňmy? Men näme edip, seniň göwnüňe degdim? King barada aýtsam bolsa, onda men ony Geda yzyna berip hem bilerin, ýöne aýtsaň bolýar. Diňe seni söýdüm, söýýärin we söýerin. Saňa wepaly bolan, Liýa. Konwerti ýapmazyndan ozal, ol lapykeçlige düşen ýaly bolup, özleriniň arasynda munuň ýaly uçudyň näme sebäpden düşenine akyl ýetirip bilmän, Liýa ätiýaç üçin haty gaýtadan okap çykdy. Ah, belki, Iona Hudaýa doga edip, onuň hatynyň ruhuna düşünip biler we onuň ýüreginde gizlenip ýatan bar söýgini görüp biler. Iona Günüň dogmagyna intäk ep-esli wagt barka, ylgamaga gitdi. Özüni göwünçökgün duýup ýörşüne, ol saklanman, Kilbak Krik derýasynyň ýanyndaky ýola çen tutuş bir mil ýol geçdi. Ol bykyny sanjandan soň, ylgawyny ýuwaşatdy, soň hem ýöremeklige geçdi. Munuň ýaly ir säherde ýolda hiç hili hereket ýokdy. Tizara Ion Dawut bilen Boýduň we Uortmanyň söwda merkeziniň ýanyndaky Berlin restoranyna garrynmaga gitýär. Häzirlikçe bolsa, ertiriň asudalygyndan lezzet almak bolýar. Liýadan hiç hili habar almandan soň, Iona şübhelenip başlady. Onuň Liýa bilen düzen plany gurgun çägäniň üstünde gurulmadymyka? Ol aslynda Gedeon Pitçini söýýän bolup, muny boýun almaga güýji ýetmän ýörmükä? Eger işler şeýle bolsa, onda olaryň güller büräp ýatan çemenzarlykda posalar hem açyk gürrüňleri toý baradaky eden gürrüňleri ýatda galyjy ýekşenbesi hakda näme diýmeli? Tolgunany üçin Iona isleýşinden çalt ýöredi. Birden onuň kellesinde erbet pikir peýda bolup gitdi. Liýa ýaşlygynda ýeňilkelle we durnuksyz bolan Lizi Brenemandan käbir häsiýetleri miras alaýdymyka? Liýanyň belli bir derejede öz ejesine meňzeş bolmagy mümkinmikä? Şu wagta çenli onda munuň ýaly alamatlar peýda bolmandy. Liýa Ionany söýýändigini, mydama oňa wepalylygyny saklandygyny nygtaýardy. Iona ýene ädimini haýallatdy. Ýöne günüň ilkinji şöhleleri uzakdaky daglara düşüp başlamazyndan öň, yzyna, Millengerleriň öýüne tarap ylgap gitdi. Ol öz pikirlerinden saplanmak üçin gaçjak boldy. Emma şowsuz boldy. Onuň pikirleri şeýle gowy däldi. Hatda gaharlydam. Liýa ýumak ýaly bolup ýumlugyp ýatdy. Oýananda bolsa, ol özüni juda ukusyny almadyk ýaly duýdy. Gijesi bilen ol daň atýança burçdan-burça ýöräp, soňky haty Iona, özüne hemişekisi ýaly, gymmat bolan adama ibermeli ýa däldigini öz-özi bilen maslahatlaşyp geçirdi. Ol ýerinden turdy, geýindi, saçyny ýeňsesinde toplap, ahyrsoňy başgabyny hem geýip, basgançak bilen ylgap düşüp, ammar tarapa gitdi. Näbellilikden ejir çekýän Liýa ertirlik naharyndan soň, öz haty hakda ýene bir gezek pikirlenmegi makul bildi. Aç garna hiç hili karar kabul etmeli däldigini kakasy mydama oňa öwretýärdi. Her neneň dünýewi eşidilse-de, ol garnyny doýrup, derwaýys çörek bilen gujurlanmalydy. Bu gün ejesi hemmesiniň gowy görýän peýnirli heýgenegini bişiripdi. Soňky wagtyň agyr tolgunmalary sebäpli, oňa dem almak kyn bolupdy. Şol sebäpden hem, ol bu gün hojalyk işleriniň hemmesini edip bilmezliginden howatyr etýärdi. Berlin şäherçesindäki meşhur restorana amişler ýaly daşky adamlar hem garrynmaga gelýärdiler. Käbirler uzyn bar sütüniniň başynda oturmagy gowy görýärdiler. Käbirleri hem zalyň aňry başyndaky stollaryň başynda oturmagy halaýardylar. Restorandaky gürrüňdeşligiň temasy hojalygyň wajyp meseleleri, geljekki sowuk howa, elbetde, bankdaky durnuksyzlyk hakdaky. Ýöne Ionanyň pikirinde gyzardylyp bişirilen kartoşkadan başga-da bir zat bar ýalydy. Seni bir zat bimaza etýärmi, Iona? Näme boldy? diýip, Dawut sorady. Näme, eýýäm bilnip durmy? Dawut çalaja ýylgyrdy. Bu seniň ýüzüňde anyk ýazylgy dur. Iona, Iona, özüni nämäniň beýle gynaýandygy, her gün poçta gelse-de, Onda Liýadan ýekeje hatyň hem ýokdugy baradaky bar hakykaty Dawuda açyp bilmedi. Men sizden haýyş etýärin, eger siz garşy bolmasaňyz, meniň şägirtlik möhletimi gysgaldaýsaňyz. Dawut başyny atdy. Elbetde, eýýäm dowamly alty aýa golaý wagt geçdi. Sen bize ýetmezçilik edersiň. Ýöne bu wajyp däl. Hemme zat gowy bolar. Iona öz tarelkasyna seredip, doňup galdy. Men mümkin boldugyça, tizräk öýe barmaly. Ol şu wagt özüni nämäniň beýle ezýändigini aýtmak islemedi. Liýa bilen görüşmek, onuň bilen ýüzbe-ýüz gürleşmek, hakykaty başga biriniň dilinden däl-de, ondan eşitmek, ine, ol hemme zatdan köpräk näme hakda pikirlenýärdi. Sen bu ýere geleniňden bäri, biz hakykatdan dostlaşdyk diýip, Dawut aýtdy. Onuň ýüzünde mähir peýda boldy. Özüniň kofeli käsesine birinji, soň hem ikinji çemçe şekeri atyp, ony bulap başlady we ýüzüni çytman gyzgyn içgini içip başlady. Watanyňda söýgüliň bilen hemme zat gowy bolar diýip, umyt etýärin, diýip, ol aýtdy. Iona uludan demini aldy. Menem şuňa umyt baglaýaryn diýip, ol bir pursatlyk dymdy. Eger aç-açan gürrüň başlanan bolsa, men nädip siziň şägirdiňiz boldum? Siz şuny aýdyp bilmersiňizmi? Dawut başyny atdy. Maňa seniň bilen açyçan gürrüň etmek gerek däldi. Ýöne, gysgaldyp aýtsak, muny menden seniň geljekki gaýynataň haýyş etdi. Ybraýym sizden meniň şägirtçiligimi gurnamagy haýyş etdi. Iona howsala düşdi. Dawut kofesini içip boldy. Ol maňa jaň edip, seniň agaç ussaçylygy bilen aşa gyzyklanýandygyňy, şol sebäpden hem seni şägirt edip almagymy bu hünäriň düýp özenini öwretmegi haýyş etýändigini aýtdy. Ionanyň başy aýlandy. Ybraýym size haçan jaň etdi? Takmynan martyň ahyrlaryna. Edil şu wagtda men Liýa bilen çynym bilen duşup başlapdym. Diýmek, meni ondan uzaga ugratmagy, ine, kim islän eken diýip, Iona pikir etdi. Liýa towuk ketekden ýumurtgalary ýygnap bolmaka we ketegiň gapysyny ýapmaga ýetişmäkä, garaşylmadyk ýagdaýda, Geýt demirçä duş geldi. Ah, ol oňa bu ýerde duş gelmegi asla islemeýärdi. Geýt onuň ýanyna gelip, gara şlýapasyny çykardy-da, oglanjyk ýaly ýylgyrdy. Indi sen tokaý bilen oýun edeňokmy? Liýa diýip ol sorady-da, tokaý tarapa seredip, birneme dymdy. Onuň degişmesine düşünendigini görkezmek üçin, Liýa hem ýylgyrmaly boldy. Hawa, bu şeýle diýdi-de, ol şol gorkunç gün özüni tokaýyň jümmüşinden alyp çykany üçin, oňa ýene minnetdarlyk bildirdi. Bolýar, işlemäge gitjek diýip, Get tokaýdan geçýän ýol tarapa ugrady. Elinde ýumurtgaly sebedini tutup, towuk ketegiň ýanynda duran ýerinde Liýa Gediň gernip, soň şlýapasyny geýip, uzyn ädimlerini deň ölçäp, depäniň eňňidinden ýokary galyp, Lizi daýzasynyň öýüne tarap ugranyny gördi. Ähtimal, ol onuň tüsse çykýan turbasyny arassalap berjekdir, Liýa şeýle pikir etdi. Bir gezek daýzasy bu işi etmegini Getden haýyş etjekdigini aýdypdy. Ýöne Liýa muňa üns bermändi. Lizi daýzasy, elbetde, oňa eden işi üçin minnetdar bolar. Has takygy, bu minnetdarlyk ajaýyp miweli pirog ýa-da şoňa meňzeş bir zat bolar. Ondan başga zat bolmaz. Ýumurtgaly sebedi seresaplyk bilen öýüne alyp barýarka, Liýa pikirlendi. Eger Iona ony şu wagt Geýt bilen bile gören bolsa, onda olaryň arasynda dostlukly duýgulardan başga hiç zadyň ýokdugyny düşünerdi. Sebedi aşhananyň tekjesinde goýup, Liýa öz otagyna howlugyp baryp, çekmeden ýigidine ýazan soňky haty aldy. Entegem, näme etjegini bilmän durşuna, ol ýene ýazan zadyny okady. Okap bolandan soň, Liýa haty epledi. Ol Ionanyň özüniň bütin ýüregi bilen duýmaly bolan zadyny düşündirjek bolup, oňa indi ýalbarmajakdygyna düşündi. Eger ol Liýa şu wagt ynanmaýan bolsa, onda geljekde haçan hem bolsa bir wagt Liýa haty öňki ýerine goýdy. Özüni kemsidilen hem lapykeç duýup, ol basgançakdan düşüp başlady. Biz haçan hem bolsa bir wagt bagtly bolarynmy? diýip, Liýa özünden sorady. Berlin restoranynda gürrüň eden gününiň ertesi, irden göni alty otuzda Dawut eýýäm ussahana gelip, stoluň aýagyny eli bilen ýylmap otyrka, Iona geldi. Bu gün, düýn daň atmazyndan öňki wagta seredeniňde, sowugrakdy. Howada hem tüssäniň ysy, öňdäki ýetip gelýän güýzüň hakyky alamaty bardy. Halypasyna salam berenden soň, Iona işe başlady. Burawlap deşiji stanogyň konduktorynda gysylan dubdan taýýarlanan sekiz dýuýma agaçlar, tiz arada dört aýagyň üstünde duran, ýygnalýan stol bolar. Wah, ol bar pikiri bilen işe girişmek isleýär. Eger mümkin bolsa, içinden gynaýan gaýgynyň hötdesinden gelse bolýar. Ol sabyrsyz müşderileriň alty sany ýa-da şoňa golaý sargydyny bitirmäge Dawuda kömek etmeli we kakasynyň Liýa babatdaky ynamdar maglumatlaryna arkaýyn garaşmaly bolýar. Bir hepde-de geçmedi, ol bolsa eýýäm ruhdan düşere gelipdi. Ionanyň öz gelinligine ýazan haty aklyndan azaşdyryjy ümsümlik bilen kabul edildi. Bu bolsa, onuň öňünde hiç hili geljegi açmaýardy. Iona belli bir çäklerde özüni saklap ýördi. Sebäbi erbet zat bolandyr diýip çaklamagyň ýa-da bir minutlyk göçgünligiň, aslynda, arassa asmanda gök gümürdän ýaly bolup, öýündäkileriň üstünden inmegiň paýhaslylyk däldigini bilýärdi. Munuň deregine, ol kakasyndan Liýa bilen öňünden taýýarlanylmadyk duşuşygyň bolmagyna ýardam etmegini haýyş etdi. Kakasyna gaýgyly şübhelerini aýdyp, Iona ondan Ybraýym Eberslal bilen näme we nähili düşünmegi haýyş etdi. Men öz Liýam hakda hiç zat bilmeýärin. Munuň ýaly işler indi bolmaz. Iona bu haty düýnki poçta bilen iberdi. Kakam meniň haýyşymy ünssüz galdyrmaz-da, şo bada Indýuşin depesine ugrar. Men ony tanaýaryn ahyry, diýip, ol pikir etdi. Indi ol sabyrly bolup, Liýa we özüniň gaýdyp gitmegi baradaky jogaba garaşmaly. Şeýdip, ýüregedüşgünç hem uzak garaşma sagatlary gaty haýal geçdi. Otuzynjy bap. Ertirine howa sowukdy. Güýzki salkynlyk gapylaryň hemmesi berk ýapylan bolsa-da, hatda ammaryň içinde-de duýulýardy. Birazrak wagtdan soň, Liýa Rozini sagyp başlanda, Ybraýym ýyly kurtkasyny almak üçin öýüne gaýdyp gelmeli boldy. Ol ammara dolanyp gelýärkä, atyň kişňeýän sesini we tokaýyň içinden geçýän ýol bilen golaýlaşyp gelýän Baginiň tigirleriniň sesini eşitdi. Howla çykanda, ol özüne tarap elini galgadyp gelýän Peter Masty görüp, haýran galdy. Ybraýym, salam! Wilikum! diýip, ol jogap berdi. Peter atyny çykaryp, ony at daňylýan ýere daňdy. Soň howanyň üýtgändigi barada bir-iki agyz gürleşenlerinden soň, erkekler mal ýatagynyň howlusyna ugradylar. Bu ýerde Petr Ybraýyma özi bilen ýüzbe-ýüz gürleşmek isleýändigini aýtdy. Näme hakda? Seniň gyzyň we meniň oglum hakda diýip, Petr juda agras gürledi. Seniň bilşiň ýaly, biz bu tema hakda birinji gezek gürrüň edemzok. Liýa şu golaýda diýip, Ybraýym ol tarapa kellesini öwrüp jogap berdi. Ýör, örä gideli. Özüniň iň gowy ýeriniň üstünde al-asmana galyp duran suw degirmeni tarapa Petriň yzyndan ylgap diýen ýaly zordan ýetişmeli bolan Ybraýym, Beýle howlukmak nämä gerek diýip pikir etdi. Ol başyny galdyranda, tokaýyň ýokarsynda peç trubasyndan inçejik tüsse çykýan öýi we jaýyň öň tarapyny süpürip ýören Lizini gördi. Petri öküziň şahyndan tutasy gelip, sabry gaçyp barýan ýaly bolup göründi. Men bir zat eşitdim. Has takygy, Ionadan eşitdim. Liýa bilen demirçiniň ogly duşýarmyşynlar. Ybraýym bu sözlere gaharlananda, Petr dogan oglanyna bu habary özleşdirmäge mümkinçilik bermek isleýän ýaly, ýere gözlerini dikip durdy. Iona nädip munuň ýaly şübhelenip bildikä? Näme üçin Petr oglunyň adyndan gepleýärkä? diýip pikir etdi. Bu zatlaryň hemmesinde ýekeje damja-da sagdyn many ýokdy. Ýöne Ybraýym Petriň sözüni dowam ederine garaşyp, ondan gözüni aýyrman, öz kellesinde dyknyşyp duran soraglary bermekden zordan saklanýan ýaly bolup, seretdi. Bilýärsiňmi, Ybraýym, biz Ida ikiňizi bir gadymdan bäri tanaýarys. Ýöne Liýa welin, meniň pikirimçe ynama mynasyp däl. Meniň näme üçin bu ýerdedigimi seniň özüň bilersiň diýip, pikir etýärin. Liýa ynama mynasyp däl. Näbelli gara ýalyn Ybraýymyň tutuş endam-janyny gurşap aldy. Ol muny basyp ýatyrmagy başaran bolsa-da, şeýle etmäge güýji zordan ýetýärdi. Liziniň binika çaga dogranyny Fanni bilen Petr ilkinjileriň biri bolup bildiler. Ýöne ýepiskop Bäbejik Liýany bähbidi üçin bu barada dymmagy buýruk berdi. Şonuň üçin Petr şol wagtdan bäri dymmalydy we munuň ýaly kemsidiji sözleri paýratmaly däldi. Sen gowusy, göni aýtsana, Petr diýip, Ybraýym aýtdy. Ýeri bolýar-da, ine, saňa meniň soragym. Liýa gitdigiçe demirçi Gede gyzyklanma bildirip, oňa göwni gidip ýörenokmy? Ybraýym aşak seretdi. Ol, Wah, Petr, Seniň gözüňe görkezerdim-de, diýip pikir etdi. Soň onuň kellesine birden bir pikir geldi. Ony aslynda bu ýere näme alyp geldikä? Hemmesinden-de şu gyzyklandyrýarmyka? Gep, Ionanyň Liziniň binika doglan gyzyny aýallyga almalymy ýa dälmi diýip şübhelenýändigindedi, anyk görnüp dur-a. Petr şonuň üçinem, Ybraýymyň Iona ýekelikde aýdan zadyny tutaryk edinip, oglunyň adaglanmasyny bozmagyna kömek etjek bolup gelendir. Eger hemme zat şeýle bolsa, onda Petriň oguljygynyň nähili hamirden ýuwlandygyna düşündi. Bu juda gowy boldy. Bu kimi gyzyklandyrýar, senimi ýa-da Ionany? diýip, Ybraýym sorady. Men bu ýere oglumyň haýyşy boýunça geldim. Ýöne bu işde meniň öz gyzyklanýan zadym hem bar. Ybraýym, Gediň tokaýa Liýany gözlemäge gidenini we agzyny gulagyna çenli ýetirip, ony öýe alyp gelen gününi ýada salyp diklendi. Meniň pikirimçe, demirçiniň ogly meniň Liýam üçin iň gowy är bolardy. Men özümiň bu pikirimi hiç haçan gizlemändim. Eger ol Liýanyň yzyna düşmek isleýän bolsa, düşübersin. Bu işde men hiç hili erbet zat göremok. Diýmek, bu hakykat-da? Gedeon Liýany gowy görýär. Yzyna düşme barada aýtsam, agşamlaryna nämäniň bolýandygyny kim aýdyp biler? Petriň ýüzi, edil bişen şundur ýaly, garamtyl-gyzyl boldy. Get 16 ýaşanda, ak patasyny aldy. Ybraýym hemme zady şeýle düşündirdi. Ýöne onuň ýüzi tutuksy çar reňke öwrülip garaldy. Ine, bar gürrüň şu. Bu sözlerden soň, Petr hoşlaşmanam, hatda gara şlýapasyny elini degirmänem, öriniň içi bilen öz bakisine tarap dazlap gitdi. Ammar tarapa ýöräp barýarka, Ybraýym özüni şübheleriň paralaýanyny duýdy. Ol Gediň Liýany bütin ömrüne bagtly etjekdigine doly ynanýardy. Ýöne şonda-da Liýanyň ýüreginiň ýaralydygyny görüp ýörmeklik, onuň üçin çydardan çökder geljek gynama boljakdy. Ol özüniň eýjejik gyzynyň umytlary hem daýançlary bilen Ionanyň kakasyna gaty gowy mälim bolan zatlaryň arasynda iki bölünere gelipdi. Ol adaglanmany bozmaklyga kakasyny küşgürýäni üçin. Iona Masta gaharlandy. Indi Ybraýymda hiç hili şübhe galmady. Petriň owurjygy mekgejöwen meýdanynda Ybraýym bilen ýekelikde bolan gürrüňdeşlik bolan gününden soň, Liýadan bilgeşleýin el çekdi. Ussahanada telefon jyňňyrdanda, Iona ony howlukmaç galdyrdy. Onuň ýanynda Dawut ýokdy. Şonuň üçin hem trubkany ol galdyrdy. Mellingeriň ussahanasymy? Iona, bu senmi? Iona gulaklaryny ýiteltdi. Kaka, hawa, men gowsy saňa jaň edeýin diýdim. Oglum, men seni eşidýänime şat. Kaka, kakamda nähilidir bir wajyp täzelik barmyka? diýip, Iona pikir etdi. Ýogsam, telefonda jaň etmek nämä gerek? Seniň öz sabryňy synaga salyp, Liýa Ebersol ýaly gyzlara wagtyňy biderek sarp etmegiňi islämok. Bu sözler kemsitme ýaly bolup ýaňlandy. Sen Ybraýym bilen gürleşdiňmi? Şu gün irden gürleşdim. Maňa ynanaý. Onuň ýaly gyza öýlenip, soň aýylyşjak bolup ýöreniňden, ondan şu wagt saplananyň gowy. Iona öz ýüreginiň tutuksy sesini eşitdi. Onuň gymmatly Liýasy biwepamy? Onuň bokurdagy şobada gurady. Munuň ýaly zadyň bolmagy mümkinmikä? Ol ýene tomus onuň özi bilen bu ýerde, Millersburgda geçirmezlik kararyna gelenini ýene ýatlady. Şol wagt, onuň Liýanyň şol aý Ionanyň ýanynda ýaşamakdan näme üçin ýüz öwrendigine göni jogap almalydygy nähili gynançly zat. Şeýle-de bolsa, Iona Liýany öz isleýşi ýaly Indýuşin depesinde galmaga bolan hukugyny hormat goýup, oňa ynanypdy. Iona ony ikinji gezek çagyranda, Liýa näme etdi? Telefonda jaňlaşyp, ondan öz deregine Seýdini bu ýerde ýerleşdirmegi haýyş etdi. Pikirlenip bir gör ahyry. Ýöne Liýa, Seýdini bu ýere ibermek nämä gerek bolduka? Muny diňe çaklap bilmek bolýar. Aňryýany bilen gaýga batan Iona näme pikir etjegini bilmedi. Özleriniň dostlaşan ýyllarynyň dowamynda Liýanyň ýüregini görmegi öwrenen Iona özüne onuň beýle bilgeşleýin biwepalyk edip biljekdigi hakda pikirem etmändi. Bu asla akla sygjak zat däl. Oglum, sen nirä ýitirim bolduň? Iona birden dem aldy-da, soň hem demini goýberip, Kaka, men muňa asla düşünemok. Häzir seniň üçin öýe gaýdyp gelmek hemmesinden-de wajypdyr. Sen Indýuşin ýygnagy bilen äht baglaşdyň. Liýanyň ýanynda ýaşap, onuň bilen bile bolmazlygy göz öňüne-de getirip bilemok diýip, Ýona pikir etdi. Ýöne kakasyna, Dawut maňa hyzmatdaş bolmaklygy teklip etdi. Belki, men şunuň üstünde pikirlenerin diýdi. Ýona, oglum, eger sen gaýdyp gelmeseň, onda seni ýygnakdan kowarlar. Induşin depesindäki ýygnagyň we Jorjtaun ýygnaklarynyň hemmesiniň ruhy ýolbaşçysy bolan ýepiskop Bondrager tutuş Lankaster okrugyndaky iň berk tutýan gullukçylaryň biridi. Ýygnakdan çykarmalary we kowmalary çözmäge jogapkär bolan Hudaýyň bu adamynda Ionanyň ykbalyny gaty gazaply çözmäge ygtyýary bardy. Zerur bolan ýagdaýynda men oňa hat ýazyp, öz işimi görkezerin. Eger ol boýun towlasa, öz durmuşymy Ybraýymyň Liýasy bolmanda-da, bu ýerde ýola goýaryn. Men muny Hudaýyň kömegi bilen başararyn diýip, Iona jogap berdi. Kakasy Ionany öýüne gaýdyp gelmäge yrjak bolmagy dowam etdirdi-de, onsuz hojalygyň hötdesinden nädip geljekdigini göz öňüne hem getirip bilmejekdigini aýtdy. Hoşlaşma wagty gelende, Iona, Hudaý seniň bilen, kaka, ejeme aýt, Men ony gowy görýärin. Inilerime-de, uýalaryma-da aýt. Oglum, saňa ýalbarýaryn, hemme zat hakda gowuja pikir et. Sen näme netijä gelseňem, öz ömrüňi biderek zaýalama. Kakasynyň sesinde uly gaýgy eşidildi. Birneme dymyp durandan soň, Men bize şeýle edenlerinden soň, Ebrçiler bilen aramy kesdim. Olar nähili garyndaş bolýarmyşyn? Trubkany goýandan soň hem Iona apparata seredip, birazrak wagtlap oturdy. Eşiden zatlary asla aklyna sygmady. Liýa, megerem, Ybraýymyň talaplaryna boýun bolandyr, şonuň üçin ondan Gedi ileri tutandyr. Günüň galan bölegi ýylyrak bolmagy wada berýär. Ertirkiden ep-esli ýakymlyja boljak, diýip, Seýdi günortanlyk naharyndan soň pikir etdi. Ol diňe bir Edite içerini ýygnamaga kömek etmän, eýsem, Wera gündizki ukynyň öň ýanynda Endi bilen Meri Meýe kitap okap berip bolýança, myhman otagy ýygnanyşdyryp we agşamlyk üçin pirog bişirjek bolup hamyry hem ýaýdy. Üljeli pirogy pejiň içine goýandan soň, Seýdi içme-iç geçýän gapydan ylgap geçip, goşmaça gurlan jaýa tarap howlukdy. Ezidiň çal kellesini arkan goýup we agzyny giňden açyp, yralaýan kürsüde oturan ýerinde uklanyny görüp, daraklygyna galdy-da, onuň deňinden geçdi we basgançaklar bilen ýokara gitdi. Seýdi öz otagynda penjiräniň ýanynda ýerleşdi-de, wagtal-wagtal howla sereder ýaly bolup oturdy. Indi ol Liýanyň hatyny zyňany üçin özüni günäkär saýdy. Ukusyz geçen gijeden soňky ertir bilen haty hapa atylýan bedreden gözlemekçi bolup barsa, kimdir biri ähli hapalary ýygnap, ony howludaky ullakan konteýnere taşlapdyr. Şeýdi Weradan konteýneriň içindäki zatlaryň bardygyny soranda, ony okrugdaky hapa ýygnaýjylaryň eýýäm şäheriň hapa atylýan ýerine alyp gidendikleri bilindi. Şeýdi tutuş bir hepdeläp gaty gorkunç içki göreşiň içinde ýaşady. Onuň Ionanyň hatyna elini degirmäge ony hapa atylýan ýere oklamaga asly haky ýokdy. Şeýle-de bolsa, gaharly ýa-da gaharly däl, Seýdä şeýle etmek gerekdi. Liýanyň ony satany üçin, etmelisem şudy diýip hasaplady. Şol wagt Seýdi bu işde Noýemin Kaufmanyň aýratyn ähmiýetine biderek ýere üns bermändigini adaty bolmadyk düşgürlik bilen akyl ýetirdi. Hatda suwda çokundyrylma tabşyrygyny ýerine ýetirmezinden öň öz jorasyny halas eden tobasy, ýagny ruhy çopan Ýejiriň öňünde Seýdiniň günäsiniň gürrüň berip, günäden saplan tobasy üçin bagyşladam. Sebäbi Seýdiniň Runspringi wagtyndaky Noýminiň bilen zatlary Liýanyň bilýän zatlary bilen deňeşdireniňde hiç zadam däldi. Mundan başga-da, süýtdeş doganlar biri-birine beren wadasynda durmaly dälmi? Liýa buny başarmady. Ýöne men Ionanyň başynda nähili betbagtçylyk indirdim, diýip, Seýdi pikir etdi. Sebäbi ol her gün gaýta-gaýta onuň sussupesliginiň şaýady bolýardy. Poçtany gizlemeklik gaty gorkunç günädi. Ol muny we tutuş ýer ýüzüni nazary bilen gurşap duran Reb Hudaýyň gökdäki Atasynyň hemme zady görýän gözleriniň muny hem görüp duranyny bilýärdi. Gynansak-da, Seýdiniň günäleriniň sanawy gün geçdigiçe uzalýardy. Iki adamyň ykbalynyň içine goşulyp, Seýdi olaryň şahsy hem pynhan bolan ulgamyna çagyrylmadyk myhman kimin bolup girdi. Ol şeýle etmäge özüniň borçludygyna düşünse-de, Ionanyň öňünde jenaýatyny boýun alyp, toba etmäge güýji ýetmeýärdi. Şol bir wagtyň özünde-de, mekirlikleriň hemmesiniň üsti açylan wagtynda, özi hakda Ionanyň pikir etjek zadyndan ýaňa däliräp barýardy. Eger Iona sowuk çaýly termosy almak üçin ýokaryk galan wagty Seýdi aşhanada bolan bolsa, belki, onuň öňünde toba etse-de ederdi. Diňe Ionanyň öýlänlik iýmitini alma babatdaky takyklygyna bil baglaýmak galýar. Ine, Wera çagalary bilen ýokara gidende, şol pursat hem gelip ýetdi. Seýdi Ionanyň ýol bilen howlugyp gelýänini, onuň öýe girenini gördi. Salam diýip, ol uludan ýylgyryp aýtdy. Ionanyň salamy Seýdini biynjalyk etdi. Bu salam ony aljyratdy. Ýöne indi Ionanyň görnüşi her neneň aladasyz ýaly bolup görünýän bolsa-da, ol başlan işini soňuna çeni alyp gitmelidi. Men, Bu maňa seniň bilen gürleşmek bolýarmy? diýip, Seýdi rakowina ýaplanyp, sakawlap sorady. Eý, Taňrym, saňa duşanyma men nähili şat diýip, Iona ýene Seýdini gapyllyga salyp aýtdy. Ionanyň gözleri sowuklan adamyňky ýalydy. Gabaklaram gyzarypdy. Ol gyza ünsli seredenden soň, özleriniň aşhanada, dogrudanam, ýekediklerine göz ýetirmek isleýän ýaly, onuň içine göz aýlady. Seýdi, sen mamla ekeniň. Seniň Liýa bilen Get hakda aýdan zatlaryň tassyklanyldy. Olar dogrudanam duşýarlar. Seýdiniň ýüzi gyzardy. Ýüze çykan ýagdaýda ol näme pikir etjeginem bilmedi. Sen ýakynlaryňdan kimdir birinden tassyklama alandygyňy aýtjak bolýarmyň? Iona başyny atdy-da, oňa kakasy bilen telefonda gürleşenini gürrüň berdi. Men saňa köp zatda borçludyryn diýende, Seýdini has-da haýran galdyrdy. Seýdi öz gulaklaryna ynanmady. Diýmek, ol tokaýdaky şol ýatda galan günde bolan zada baha bermekde ýalňyşmandyr-da. Seýdiniň ýüzünde haýran galma bilen gorky göründi. Onuň öňünde teselli berilmegine aňry ýany bilen mätäç bolan ýigit durdy. Wah, bagyşla, Iona, men örän gynanýaryn diýip, ol mylaýym sesi bilen aýtdy. Iona ýylgyrmaga synanyşdy. Ýöne zor aýakdan ýylgyrmasy onuň hasratyny gizläp bilmedi. Ýok. Ýok, saňa bimaza bolmak gerek däl. Seýdi peje seretdi. Agşamlyk naharynyň başynda seni begendirmek üçin, ine, pirog bişirip otyryn. Seýdi Ionanyň ýene ýylgyrmaga synanyşanyny gördi. Seniň pirogyňa sabyrsyzlyk bilen garaşýaryn diýip, ol yzyna ussahana aýtdy. Seýdi onuň arka tarapky gapa tarap howlugyp gidenini gördi. Men Ionany Liýanyň soňky gynaýjy hatyndan halas edipdirin. Elbetde ol şeýle bolan bolmaly. Liýadan başga hat gelmedi ahyry, diýip, Seýdi pikir etdi. Birnäçe sagatdan soň, Seýdi hormatly Ejitiň goşmaça gurlan jaýynyň arka tarapyny süpürip ýörkä, howlynyň içi bilen özüne tarap gelýän gullukçy doganlary gördi. Wagty biderek geçirenoklar diýip, ol ruhy çopanyň we diakonyň hyrsyz ýüzlerine üns berip durşuna pikir etdi. Soňra Seýdi birden özüni jellat kündesiniň üstündäki jenaýatçy kimin duýdy. 31-nji bap. Liýa aşhananyň gapysyndan girip-girmänkä, stoluň başynda oturan ejesini gördi. Onuň ýüzi gözýaşdan ýaňa myžžykdy. Wah, saňa näme boldy, eje? diýip, Liýa ol tarapa ylgady. Men hemme zadyň şeýle boljagyny bilýärdim diýip, ejesi öz dyzynyň üstünde ýatan, çap edilen haty görkezdi. Mundan erbet zat bolup bilmez. Näme, anyk näme bolmaly? Ejesi başyny ýaýkady. Seýdi öýe gaýdyp gelmeýär. Onuň ýanyna eýýäm ol ýerdäki gullukçylar barypdyrlar. Indi hemme zat, onuň toba etme islegine bagly. Ol entegem garşylyk görkezýärmi? Gaty gynansam-da, hawa diýip, ejesi ýeňiniň içinden Annanyň nagyşlap tiken elýalyklarynyň birini çykaryp, ýüzüni süpürdi. Onuň sesi sandyrady, Eger ony biziň ýygnagymyzdan kowsalar, hatda gysgajyk wagtlyk kowsalaram, ýepiskop Bondrager bize onuň hatyny okamagy gadagan eder. Şonda biz onuň bilen ähli baglanyşygymyzy ýitireris diýende, Liýa howa etmän başlady. Ol ejesiniň sallanan egnine başyny goýanda, özüniň hatda ejesiniň hasratyndan-da ýokary bolan hasratyny aňry ýany bilen duýdy. Suw içmek üçin aşhana gelen kakasy bu sessiz tomaşany gördi-de, bosagada doňup galdy. Näme boldy, Ida? Bizdäkilerden kimdir biri ölüpdirmi? Ejesi hiç zat diýmän, haty görkezdi. Kakasy howlukman şlýapasyny çykardy-da, aşhananyň orta arasynda durdy. Ol haty okan wagtynda gözleri kagyzyň ýüzünde ylgady, dodaklary bolsa her bir sözi aýtdy. Ol okamagyny tamamlandan soň, gaşyny çytdy. Eger Seýdi kejirlik edip, öýe gelmeýän bolsa, diýmek, munuň sebäbi bar. Sesi sandyraýan bolsa-da, kakasynyň sesi ynandyryjy eşidildi. Liýanyň demi tutuldy. Ejesi bolsa, Sen näme diýjek bolýarsyň, Ybraýym diýip, sorady. Öňe manysyz seredip duran kakasy, haty epledi. Kim bilýär? Ýöne meniň pikirimçe, Seýdi täze ýigit tapandyr. Ýygnakdan çykarylandan soň, Seýdini kim alsyn diýip, ejesi sorady. Kakasy uludan demini alyp, birazajyk dymdy. Ol gözlerini ýokara galdyranda, gözleri ýaşdan doldy. Indi Liýanyň endamy jümşüldäp gitdi. Görnüşine görä, Ionadan başga hiç kimem däl, diýip, ol aýtdy. Ah, Ybraýym, diýip, ejesi ellerini ýüregine gysdy. Munuň ýaly pikir ozal kellesine gelen bolsa-da, kakasynyň belligi Liýany sussupeslige saldy. Belki, Iona oňa Seýdi sebäpli hat ýazmagyny bes etdirendir? Elbetde ýok, diýip, Liýa pikir etmek isledi. Ýöne onuň bokurdagy gurady. Biziň Seýdimize näme bolar, diýip, ejesi horkuldap sorady. Kakasy Liýanyň ýüzüne gaýgyly seretdi. Soň hem, birden bardy-da, ejesiniň ýanynda stoluň başyna geçip oturdy. Ony gujaklap, gözenek suratly klýonka gözlerini dikdi. Biz Reb Hudaýyň çagyryşyndan yza çekilmeris. Mukaddes görelde görkezip ýaşarys. Seýdi Rebbiň ýoluny bilýär. Liýa gamgynlykda ejesi bilen kakasyndan pes däldi. Ol stoluň üstki tagtasyna ýaplanyp, şadyýan söhbetdeşlik üçin bolmasa-da, iň bolmanda, özüniň iň ýiti we sandyratma döretýän soragyny berip, ara düşen dymyşlygy bozmak isledi. Ahyrsoňy Liýa gürledi. Eger ruhy çopan Ýeder, eýýäm Seýdiniň günäleri hakda ol ýerdäki gullukçylara aýdan bolsa näme? Kakasy başyny galdyryp, Liýa seretdi. Meniň pikirimçe, olar bu bolgusyzlyklary öz aralarynda galdyrarlar. Munuň üstesine-de, täze ganyň akymynyň kömegi bilen ýygnakdaky işleri düzetmek üçin olary juda gizläp saklarlar. Imana tabynlyk näme? Seýdä gözegçilik etmezmikäler? diýip, ejesi sorady. Kakasy başyny atdy. Seýdi ýarym ýyllyk synagdan geçenden soň, ony Ogaýadaky ýygnaga höwes bilen kabul ederler. Ol ýerde akyl ýetirilen ýaşda suwda çokundyrylma, ýamanlyk içinde ýatan dünýäden aýra bolma, urşa gatnaşmakdan ýüz öwürme wagyz edilýärkä, şeýle bolýar. Eger ýalňyşmaýan bolsam, elbetde. Liýa imana tabynlyk hakda eşidipdi. Ol aýratyn ýapyk ýygnaklaryň birnäçeleri hakda, olarda ýygy-ýygydan bolýan ýakyn garyndaşlyk nikalary sebäpli, çagalaryň fiziki taýdan maýyp, käwagt hem ruhy keseller bilen syrkaw bolup dogulýanyny eşidipdi. Diýmek, wagtyň geçmegi bilen Seýdi ol ýerde toba etse, onda oňa Millesburg ýygnagyna girmäge rugsat berýärler. Ýöne ilki bilen, onuň Injuşin depesindäki ýygnagyndan kowulmasy gutulgysyzdyr. Birden ejesi gürledi. Ah, döwlen bölegi çörege birikdirip bolmaýar. Hemmesinden beterem, biziň gyjagymyz öz ýüregi üýtgeýänçä, öýe dolanyp gelip bilmeýär. Indi bu gumanadyr diýip, kakasy ýerinden turdy. Iona näme? diýip, Liýa ýuwaşja sorady. Pikire batyp durşuna, kakasy sakgalyny gaşap, ejesine seretdi. Belki, onda öz okrugynyň ýepiskopyndan başga ştatda şägirt bolmaga aýratyn rugsady bardyr. Hawa, bar diýip, Liýa aýtdy. Iona ýazda gitmezinden öň bu barada maňa aýtdy diýip, ol uludan demini aldy we sözüni dowam etdirse boljagyny şübhelendi. Ýöne saklanyp bilmän, Eger ol gaýdyp gelmese, ony-da kowýarlarmy? diýip sorady. Muny onuň ýerli ýygnagynyň ýolbaşçylary ýepiskop Bondrager hem-de Ogaýadaky gullukçy bolanlar bilen bilelikde çözýärler diýip, kakasy oňa çuň duýgudaşlykdan doly gözlerini gönükdirip aýtdy. Liýanyň dodaklaryndan biygtyýar yňňyldy çykdy. Kakasy dowam etdirdi. Eger Iona indiki aýyň ahyryna çenli öýüne gaýdyp gelmese, onda ony näme etmelidigini halkyň özi çözer. Ýöne meniň pikirimçe, onda özüne rehim edilmegine entek umyt galýar. Hudaýym, goý şeýle bolsun! Seýit oňa göz dikmese bolýar. Özümiň deregime Millsburga owadan doganymy ugradanymda, men nähili sada bolandyryn diýip, Liýa dartgynly durşuna pikir etdi. Liýa indi öz betbagtlygyny gizlemedi. Özüniň hemişelik söýen, ýeke-täk oglany bilen ikisiniň geljegine howp abanýarka, ol nädip kakasynyň sözlerini diňläp otursyn? Belki, telefonda Iona bilen gepleşmek gerekdir diýip, Liýa pikir etdi. Wah, ýöne howlugyp şeýle edeniň dogry bolarmy? Ýok, munuň ýaly ädim onuň üçin juda gödek bolýar. Beýle etmek bilen, ol Ionany kyn ýagdaýa salar. Iona doňa hat ýazmazlyga, hakykatdan hem, öz sebäbi bardyr. Ýöne Liýa onuň nähili sebäpdigini asla kellesine getirip bilenok. Indi onuň üçin sabyrlylyk, kiçigöwünlilik we söýüji ruh wajypdyr. Diňe özüne hormat goýmaýan amiş aýaly başgaça hereket edip biler. Özüne her neneň kyn düşse-de, ol özi bilen gepleşmäge Iona öz şertlerinde mümkinçilik bermelidi. Liýa ene-atasyna hiç zat aýtman, goşmaça çykalga tarapdan awtomobil ýoluna tarap howlugyp gitdi. Ol güýjünde baryny edip, şol tarapa şeýle tiz, tigir yzlaryndan çykyp gider ýaly derejede ýöräp gitdi. Demini dürsemek üçin saklananda bolsa, Piçi bilen lukman Şwarcyň mülküniň araçäginde ýaňy-ýakynda Ion ikisiniň ilkinji posalary alşan ýerine baryp ýeten eken. Ah, şol posalar! Hemme zat şolar sebäpli bozulmadymy? Özem şeýle gysga wagtyň içinde kese gyşyk bolmadymy? Ylgap ýadan Liýa başga biriniň emläginiň araçägini bozup girendigi hakda pikir hem etmän, daşyň üstünde otyrdy. Minutlar bildirmän geçdi. Şol wagt onda dünýä, öz älemi hereket etmeýän ýaly duýgy peýda boldy. Ol gözlerini takmynan bu ýerden görünmeýän, kiçijik mazarjyga çenli bolan mes toprakly ýere aýlady. Ýekeje gyzy hem bolmadyk, içinde uzyn otlar ösüp duran, ýalňyz ýer Liýa üçin gymmatly bolan zatlaryň hemmesiniň soňuny alamatlandyrdy. Ol ýerde meniň Ionasyz geljegim bar, diýip, Liýa öz hasratynyň bar agramyny soňuna çenli duýup pikir etdi. Bu ýerde, onda-da diýseň garaşylmadyk ýagdaýda, onuň kellesine başga bir gussaly pikir geldi. Nireden biljek, belki, şu ýerde, şu mazarjykda Seýdiniň öli hem sowuk bäbejigi ýatandyr. Wakalaryň bu bütinleý heläk ediji öwrülişigi Seýdiniň ýabany Rumspringden başlady. Seýdiniň Englişer ýigide ýeňles, ýeňil garaýyş bilen ilkinji bakyşyndan köp ýürekler üçin weýran ediji bolan ähli, ähli ýagdaýlar gözegçilik astyndan çykdy. Çuň hasratdan doly bolan Liýa aýak üstüne galyp, uzyn ýol bilen yzyna. özüniň mydama atasynyň öýüni atlandyryşy ýaly, Ebersalaryň penahanasyna mytdyldap gitdi. Hek daşyndan gurlan, ullakan girelgeli we giň ganatly jaý dosta ýa-da duşmana barybir ýylgyryp seretýän ýaly bolup görünýärdi. Eger kakasy mamla bolsa, ol gürrüňsiz, mamlady. Nesillerden geçip gelýän jaý Liýa üçin geljekki gazaply ýekeliginde hem penahana bolýar. Gürrüňsiz, mamlady. Nesillerden geçip gelýän jaý Liýa üçin geljekki gazaply ýekeliginde hem penahana bolar. Ol toý dabarasynyň jaýy hem däl, onuň ilkinji nika gijesiniň jaýy hem däl. Iona bilen täze doglan çagalaryny alyp göçüp barjak ak pataly öýi hem däl-de, Ebersalaryň penahanasy. Onuň Ybraýymyň Liýasy bolup, uzak-uzak wagtlyk, belki-de, ömürlik galjak öýüdi. Howludaky gündelik işleri tamamlandan soň, Liýa ejesine kömek edip ýören wagtynyň arasynda, gelin boljak jorasynyň gök köýnegini tikdi. Sebäbi Noýminiň toýuna köp wagt galmandy. Özüniň işiniň başyndan agdyklygyna garamazdan, günler biri-biriniň yzyndan uçup geçýän bolsa-da, ondan hat gelmeýän bolsa-da, Liýa Iona hakda pikir etmän bilmedi. Ol özüniň boş wagtyny Ada Pitçi bilen bile tikin tikip geçirdi. Liýa öz hasratyny gizlemäge çalyşsa-da, özüniň iň gowy jorasyny ynandyrmak oňa başartmady. Ah, Liýa, seniň diňe Ionany söýýäniňi bilsem, hem seni gelneje diýip atlandyrmagy nähili isleýärin. Adanyň ejesiniň uzyn stolunyň başynda egin-egne berip zähmet çekip, gapdalky tikinleri gowulaşdyrdylar. Aşhanada olardan başga hiç kimiň bolmaýan seýrek pursaty gelip ýetdi. Liýa Adanyň ullakan mawy gözlerine seretdi. Her neneň ýagdaý bolsa-da, biz mydama biri-birimize uýa ýaly bolarys. Ada iňňesini iňňe we iňňebajyk dürtülýän ýassyjaga sanjyp, tikini bir gyra süýşürdi. Seniň deregiňe men bolan bolsam, telefon awtomat tapyp, öz ýigidime jaň ederdim. Liýa haýran galyp agzyny açdy. Waý, ýok-la, beýle etmek bolmaýar. Ýöne sen Iona hakda hiç zat bilmän, ýaşap biljekdigiňi aýtmak islemeýärsiň ahyry. Gel, bile gidip jaň edeli. Dogrymy aýtýaryn, sen Iona jaň etmeli. Liýa jorasyna gözlerini dikip seretdi. Sen, elbetde, degişýärsiň. Iona bilen islendik zat hakda gürrüň edip bilýändigiň hakda aýdan sözleriňi ýada sal. Hawa, bu şeýle. Iň bolmanda, ozal, özi ondan hat almasyny bes etdirmezinden öň, şeýle bolupdy. Ýeri, näme, jaň etjekmi? Liýa agyr dem aldy. Bir zatda ada, gürrüňsiz mamlady. Nähili hem bolsa bir ýol bilen, Iona hakda hiç bolmanda bir zatlar bilmeli. Adanyň isleýşi ýaly, ony özi bilen alyp gitmelimi ýa-da gidip, telefon awtomatdan Iona jaň etmelimi? Ýok, munuň zerurlygyny Liýa duýmady. Ol öz eden işini, jaň etmek üçin adadan birazajyk, ownuk puly karzyna alanyny ene-atasynyň bilmegini islemedi. Ah, bu zatlar nähili oňaýsyz. Ol keselhanada penjire ýuwup alan pullarynyň hemmesini öz bergisini bermek üçin Meri Rufa bermeli boldy. Ol hut şeýle etmek bilen, dogry iş etdi. Ozal Liýa eýýäm Dawut Millengeriň ussahanasyna jaň edip göreni üçin, indi şäherara belgini aýlanda, özüni birazrak ynamly duýdy. Trubkada erkek kişiniň sesi eşidilende, Liýa şo bada trubkany ussahananyň hojaýynyň özüniň galdyranyna düşündi. Aý, Iona Masty çagyrmak bolýarmy? diýip, Liýa sorady. Gynansak-da, ol şu wagt ýok. Wah, men siziň ýüregiňize düşmek islämok-da. Zeleli ýok. Siz oňa haçana garaşýarsyňyz? Takyk aýdyp bilmerin. Ol özleriniň hordan haçan gaýdyp geljekdiklerini aýtmady. Siz aýtmak isleýärsiňiz? Liýa sözüni tamamlamaga güýç tapman dymdy. Siz, ähtimal, Seýdi Eberçili göz öňünde tutýansyňyz. Elbetde, Seýdi bilen Iona bäş minut mundan öň gitdiler. Liýa birden gelen ejizligi duýup, telefon budkasynyň aýna gapysyna arkasyny diredi. Şeýlelikde, hemme zat tassyklanylýar. Kakasynyň çaklaýşy ýaly, Iona Seýdiniň yzyna düşýär. Siz Iona bir zat aýtmak isleýärsiňizmi? Bu sorag onuň beýnisine baryp uruldy. Bu ony juda kemsitdi. Şol sebäpden hem, näme etjegini bilmän, trubka jogap bermegiň deregine, başyny ýaýkady. Alo, siz bir ýere ýitip gitdiňiz. Aý, hiç zat gerekgäl. Men gaty gynanýaryn. Dartgynlykdan ýaňa onuň tutuş bedeni doňdy. Şonuň üçin ol trubkany zordan ýerine asyp bildi. Men gaty gynanýaryn. Näme üçin ol beýle diýdi? Ol özüne aýdylşy ýaly, Iona Mast ýaly ýigide gynanýarmy? Ýok-la. Hudaýyň haky üçin, ol biwepalyk edenini, Ionanyň boýun alanyny, öz dilinden eşitmänini gynandy. Ýene-de, ol Iona özüni ogşamaga, onda-da onuň isleýşi ýaly, ogşamaga rugsat edenine gynandy. Muny olaryň ikisem isläpdi. Bagide daga tarap galyp barşyna, Liýa jylawy adatdakysyndan güýçli çekdi we aty gamçylap, tiz ylgaw bilen yza gaýtýan ýola düşdi. Oňa şu wagt bar zat juda agyryly degýärdi, hasrat çekýärdi, şonuň üçin ol diňe bir adamy görmek isleýärdi. Diňe bir adamy, sebäbi Liza daýzasy hem öz söýen ýigidi tarapyndan aldananda şeýle ýiti agyryny duýan bolsa gerek. Oňa şu wagtyň özünde haýal etmän, Liza daýzasynyň ýanyna barmak gerek. Ol aşhana stoluň başynda onuň garşysynda oturar-da, bal bilen süýjedilen gyzgyn çaý uzadar, oňa gözýaş dökmäge maý berer we ýüregi zalymlyk bilen paralanan gyzyň näme etmelidigini biler. Lizi, seniň toý kwiltiň üçin material almaga Straburga gitdi diýip, ejesi Liýa ýüzi gaýgyly gelip, Lizi daýzasynyň nirä gidenini sorap başlanda aýtdy. Ol haçan gaýdyp gelýär? Agşamlyk naharyna gelmäge söz berdi diýip, ejesi onuň eline Lidiýany berip durşuna aýtdy. Sen birazajyk uýaňa seredip bilmezmiň? Görgüli mähriban ejem, soňky döwürde durky bilen tapdan düşdi. Esasan hem, Seýdi sebäpli. Ýöne ol Seýdiniň ýene bir ýigidi duzaga salanyny bilende, näme diýer? Bu gezek Liýanyň özüniň ýigidini, Iona mydama meňki bolupdy diýip, Liýa Lidiýany özüne gysyp we gözýaşyny saklamaga güýji ýetmän durşuna pikir etdi. Uýasynyň buýra saçly kellesinden ogşap, ol oňa iki sany çemçäni oýnamaga berdi we gyzjagazy poluň üstüne goýberdi. Soň hem ýubkasyny çalaja galdyryp, gujurly çaganyň ýanynda oturdy. Ejesi ullakan gazanda buglanan sygyr etini bişirýärdi. Oňa seredip durşuna, Liýa seldereýiň we soganyň ysyny özüne çekdi. Bu ys oňa şenbe günleriniň birinde özleriniň öýüne Mastaryň maşgalasynyň myhmançylyga gelenini ýatlady. Ýygy-ýygydan bolşy ýaly, has takygy, hemişe bolşy ýaly, şonda Iona onuň garşysynda oturypdy. Ine, şunuň ýaly sada gyz, Ionanyň Liýanyň ýüregini ömürlik eýleýşi ýaly, Liýa hem onuň ýüregini ömürlik eýländir öýdüpdi. Näme, her bir meňzeş ys indi oňa Ionany ýatladar durarmy? Näme, mydama şeýle bolar durarmyka? Meniň pikirimçe, indi Liza daýzam meniň kwiltim üçin aljak materialyny başga bir zada ulanar diýende, Liýa öz sesini eşitdi. Şol pursatda ol özüni ot küdeleriniň içine jaýlanan ýaly, demi tutulyp barýan ýaly, şol sebäpden hem howadan halas ediji owurçgyny almaga çalyşýan, ýöne başarmaýan ýaly duýdy. Wah, Liýa gerekgäl diýip, ejesi oňa tarap öwrüldi. Özi bir elinde desmaly, beýleki elinde agaç çemçäni tutup durşuna doňup galan bolsa-da, ejesiniň ýüzi kem-kemden üýtgedi. Wah, meniň garlawajym diýip, ejesi aýtdy. Soň hem, edil ukudan oýanan ýaly bolup, elinde saklap duran zatlarynyň hemmesini ýere gaçyrdy we özi-de dyza çökdi. Liýa ömründe birinji gezek ejesiniň dilinden şol aýratyn ady, oňa diňe Lizi daýzasynyň aýdyp, tutýan adyny aýdanyny eşitdi. Aý, eje diýip, Lizi möňňürdi. Hiç hili toý bolmaýar. Soň ol ejesine telefon awtomatdan Dawut Millengere jaň edenini, iň erbedem, onuň özüne aýdan zadyny gürrüň berdi. Seýdi Ionany meniň elimden aldy. Mylaýym söýüji ellerini uzadyp, Liýany gujaklap, ejesi ony şol bir sözleri gaýtalap köşeşdirdi. Meniň mähribanym, mähribanym! Ejesi ahyry Liýany goýbereninde, ol özüni gury temmäki ýapgary ýaly, solgun duýdy. Ýekeje söz hem diýmän, Liýa Lidiýany göterip, ony ýokary, ejesiniň ýatýan otagyna alyp gitdi. Soň hem yzyndan gapyny ýapdy. Ol ýerde Liýa, Lidiýa bilen bile ene-atasynyň krowadynda ýatdy. Aşakda ejesi nahar bişirmegini tamamlady. Uýajynyň gursagyna elini goýanda, Liýa, Lidiýanyň ýürejiginiň ýumşak, ýöne ritmiki urşuny duýdy. Sen meniň ýaly, hiç haçan hasrat çekmeli dälsiň, diýip, ol pyşyrdady. 32-nji bap. Soňky wagtlarda Marian Piçiden Ida öz gyzy Seýdiniň Iona Mast bilen diýseň täsin baglanyşyga. girendigi baradaky gybatlar tolkunynyň eýýäm ýaýrap başlandygyny we bu zatlaryň diýseň garaşylmadyk ýagdaýda bolanyny eşitdi. Elbetde, gybatlaryň hiç birinde-de Ybraýymyňam, Idaňam, Liýaňam ady tutulmaýardy. Beýle bolsa, bu gybatlary Lankaster okrugyna kim ýaýratýarka? Iň gaýgyly zat Seýdi bilen Ionanyň ýerli ýygnakdan daşlaşdyrylmaklarynyň, kowulmaklarynyň, mümkindiginde jemlenendir. Şunuň ýaly ýagdaý bolaýandygynda, eger ýekelikde baryp, özleriniň üstlerine ýüklenilen jezany ýatyrmaga ýepiskop Bandrageri yrmak başartmasa, olar öz öýleriniň we maşgalalarynyň ýylysyndan hemişelik mahrum edilýärdiler. Şeýlelikde ikisem, Seýdi-de, Iona-da betbagtçylykdaky ýoldaşlardylar. Ýöne Seýdiniň tizara kowulmasy şeýle-de gutulgysyz zatdy. Bu terbiýeleýji çäre bolaýanda-da, Idanyň düşünişine görä, diňe Pensilwan ştatynda güýji bardy. Ionanyň ätiýaçlykda birazrak wagty bardy. Şol wagtda Petr bilen Fanni garyndaş bolsalar hem, Ybraýym bilen bolşy ýaly, Ida bilen hem gepleşmegi bes etdirdiler. Fanni Idanyň hatlaryna Ybraýyma-da jogap bermedi. Görnüp durşy ýaly, olar bilen hiç hili işi ýokdy. Bu maşgalalaryň ikisem biri-birinden gaçyp başladylar. Bu bolsa Idada ýigrençli gülkini döretdi. Birden Wera, öý bikesi agyrdan ýaňa gygyran wagtynda, Seýdi stoluň üstünde nahar iýmek üçin taýýarlap durdy. Bar, Dawudy çagyr diýip, ol bir eli bilen jaýyň arka tarapyna, beýleki eli bilen hem garnyny tutup durşuna Seýdä aýtdy. Adamyma aýt, akuşeri alyp gelsin, tizräk! Özüne buýrulan işi edip, Seýdi aşaklygyna ussahana tarap ylgap gitdi-de, Dawuda tizara özüniň dördünji çagasynyň dünýä injekdigini aýtdy. Dawut at arabasyny goşdy-da, akuşer aýalyň yzyndan gitdi. Wera bolsa, bu wagt ýokarda dogurmaga taýýarlyk gördi. Indi Iosifi, Meri Meýi we Endini naharlamak wezipesi Seýdiniň paýyna düşdi. Şol wagt ol stoluň başynda Ionanyň hem boljakdygyny bildi. Seýdi bu ýigit bilen, öz uýasynyň hiç hili duýduryş bermezden taşlanan oglany bilen gürleşmäge umyt baglady. Gap-çanaklary goýuşdyryp durşuna, üýtgeşik biynjalykda bolan Seýdi çagalary ellerini ýuwmaga we stoluň başyna geçmäge çagyrdy. Bagtyna, oduň we pejiň üstündäki naharlaryň hemmesi taýýardy. Seýdi özüniň elde kesen sously, unaşyna we guradylan mekgeden taýýarlan pudingine guwanyp biljekdigine şatlandy. Bu zatlaryň hemmesinden Iona dadyp görmek islese, Iosif bilen Meri Meý şo bada ylgap geldiler. Stoluň başyna geçmezinden öň, Meri Meý Seýdä özüniň ýumşajyk ellerini görkezdi. Men elimi gowy ýuwupdyrynmy? diýip, ol mawy gözlerini ýaldyradyp sorady. Elini gowuja ýuwany üçin, Ondan gowy ýuwup bolmaýandygyny hem aýdyp, ol Meri Meýe öwdi-de, Seýdi ine diýmän, ejesiniň özlerine täze inisini ýa-da uýasyny görkezjekdigini aýtmaga howlukdy. Indi, ynha tiz bolýar. Oglanjyk bolsa, gowy bolardy diýip, Iosif çalaja gaşyny çytdy. Ýokardan eşidilen sesler ony örän biynjalyk etdi. Seniň ejeň ýagdaýy gowy diýip, Seýdi Iosifiň gulagyna pyşyrdady-da, Ony stoluň başynda oturtdy. Ine, kiçijik Endi elini ýuwmak üçin rakwinanyň ýanynda duran tegelek oturgyja münüp, suw oýnaýardy. Iona Seýdä seretdi. Soň hem stoluň üstünde bugaryp duran tabaga seretdi. Onuň gözleri, Sen nahary gaty gowy bişiripsiň, Seýdi! diýýän ýaly bolup göründi. Seýdi oňa düşündi we Dawudyň dört ýaşlyja ogluna elini süpürmäge we stoluň başynda oturmaga kömek etmek üçin ýerinden turdy. Indi nahara ak pata dilemeli diýip, ol Dawudyň deregine başyny egip, Hudaýa doga etmek üçin Iona ýüzlendi. Iona Hudaýa dileg edip durka, Seýdä garaşylmadyk bu ýagdaý birhili täsin, şol bir wagtyň özünde-de, ajaýyp ýaly bolup göründi. Stoluň başynda ýeke-täk uly adam höküminde Iona bilen ol üç çagany daşyna üýşürip otyr. Edil Hudaý özüniň ýaş aýal we ene hökümindäki rolunyň nähili boljagyny görkezmek isleýän ýaly. Belki-de, Iona durmuşa çykmagyny görkezmek isleýän ýalydyr. Hawa, ol duranja bir bagtly adamdy. Wah, onuň garşysynda oturan ajaýyp ýigit Liýa üçin öz kellesini agyrtmagyny bes edip, oňa üns beräýsedi. Iona mydama Seýdiniň kakasynyň we Dawut Mellingeriň edişi ýaly, çalaja ardynjyrady. Şeýle etmek bilenem, doga-dileg edilip bolandygyny duýdurdy. Hemmeler dikeldiler. Soň Seýdi ilki bilen Iona nahar berdi. Diňe şondan soň çagalara hyzmat edip başlady. Hemmeler nahar iýip otyrkalar, Seýdi Ionanyň haýsydyr bir gyzykly tema boýunça gürrüňe başlaryna garaşdy. Ýöne ahyrsoňy ol gürrüňe başlanda, onuň sözleri Seýdini petige alyp bardy. Has takygy, oňa näme diýjegini we näme jogap berjegini kellesine getirmek kyn boldy. Şeýlelikde, çagalar nahara güýmenip iýip otyrkalar, Iona ondan, Meniň düşünişime görä, sen öňräk, çagyrylmadyk myhmanlary kabul edipsiň. Ionanyň sesi asudady. Ol oňa adatdakysyndan ýumşak ýüzlendi. Gullukçy doganlaryň Meýlingerleriň öýüne gelendigi babatda aýtsak, onda bu ýerde Seýdi özüne hiç hili ünsi çekmek islemedi. Bagtyna, şol gün Seýdi bilen gelen adamlaryň arasyndaky bütin gepleşigiň dowamynda hormatly Edit Surok ýaly uklap ýatdy. Surok, gyşyna uka gitýän, hinde ýaşaýan gemirijiler toparyna degişli bolan kiçijik haýwan. Ýöne Seýdi özleriniň öýüne gullukçy doganlaryň myhmançylyga geljekdiginiň Wera bilen Dawuda, gürrüňsiz, habar berlendigine düşünýärdi. Şonuň üçin gara jalbarly we göni ýakaly we uzyn erkek köýnekli bu agras adamlara penjireden jyklap seretmekden saklanmak kyn bolandyr. Görnüşine görä, meniň bu ýerde hemişelik galmak kararyna gelendigim baradaky habar ýaýrapdyr diýip, Seýdi aýtdy. Şol wagt Iosif düwünip başlady. Indi bolsa, oňa öýkünmäge çalyşdy. Seýdi sözüni dowam etdirip, bu hakda hormatly Edit bilen gürrüň edendigini, onuň bu plany üçin Editiň söz bilen beýan edip bolmajak ýagdaýda begenendigini aýtdy. Seniň maşgalaň we öz ýygnagyň näme diýip, Iona suwly bulgury dodagyna ýetirdi. Ýöne ondan içmedi. Muňa Indýuşin depesindäki doganlar nähili seretýär? Ýepiskop Andrager maňa eýýäm berk duýduryş yglan etdi. Şonuň bilen hem bar iş gutardy. Seýdi myhmanlardan bilen zadyny Iona bilen paýlaşdy. Has takygy, ahyr netijesinde, ol öz wagtyndaky ýaly berk düzgünleri saklamaýan bolsa-da, ýerli ýygnaga girip biljekdigini aýtdy. Ol Iona ýepiskop Andrageriň özüne rehim edendigini we özüniň geçmişde eden günäleriniň hemmesini Ogaýo ştatyndaky gullukçylara aýdandygyny gürrüň bermedi. Diňe öz islegiň bilen bu ýerde galanyň üçin seni ýygnakdan kowmaklaryny islemeýärin diýip, Iona aýtdy. Ýöne Seýdi Ionanyň eýýäm öz bilesigelijiligini kanagatlandyrandygyny umyt baglap, başga hiç zat aýtmady. Hakykaty aýtsak, Ol Ionanyň ünsüni ýygnak kanunlaryndan we düzgünlerinden sowup, özüne öwürmek isleýärdi. Men hemme zadyň hötdesinden gelerin, ine görersiň diýip, Seýdi söz berdi. Agşam Hudaýa doga-dileg edilenden we Mukaddes Kitap okalandan soň, Liýa derrew öz ýatýan otagyna ugrady. Seýdi ýok wagtynda, olaryň öňki umumy ýatýan otagy gije geçdigiçe ulalýan we giňelýän ýaly bolup görünýärdi. Liýa uklamak kyn bolýardy. Hatda uklandan soň hem ol tizara, köplenç gözi ýaşly oýanýardy we Ionanyň näme sebäpden öýüne gaýdyp gelmeýändigine düşünmäge synanyşýardy. Nädip indi onuň ýigidi, onuň dogany bilen duşýan bolup çykdy? Giç agşam ol kerosin panusy söndürip, Penjiräniň öňünde oturýardy-da, oýlanyp oturyşyna garaňky asmana gözlerini aýlaýardy. Halkyň arasynda Ybraýymyň Liýasy-ha solup barýar. Aý, hawa-da, giýewsiz gelinlik-dä. Ýa-da, siz oňa bir serediň-ä, edil gözüň öňünde eräp barýar. Diýen ýaly sözleriň aýdylyp başlany onuň perwaýyna-da däldi. Liýa sandygyň üstündäki elde tutulýan aýna seredende, özüni öliňki ýaly, solgun ýüzüni gördi. Gyzyl meňizli, ullakan gözli Liýadan ol ýerde nam-nyşan hem ýokdy. Ol bary-ýogy 17 ýaşyndady. Ýöne ölümiň öň ýanynda ýaly bolup görünýärdi. Onuň pikirleri Katerina Meýlin, Eberçiler tohumynyň duşmanlar tarapyndan gynalan, ýöne barybir Rebbiň yzyna düşmek üçin dünýädäki hemme zatdan ýüz öwren garry enesine gaýta-gaýta öwrülip gelýärdi. Şeýdip Liýa pikirinde juda uzaga gitdi-de, eýýäm özüni Hudaýyň çagyryşynyň hatyrasyna dünýädäki hemme zatdan ýüz öwren adam hasaplady. Indi Hudaýyň bir wagtlar öz ýagşy niýeti bilen onda döreden ýürek isleglerine gulak asmak indi oňa gerek däldi. Indi Seýdä beren wadasyny bozandan soň, Ol öz ömrüni Amiş ýygnagyna bagyş etmeli. Noýmin Kaufmanyň toý güni Liýada bir hili täsin ikitaraplaýyn duýgy boldy. Ol bir tarapdan-a toýda zerur bolan zatlaryň hemmesini aýtýar we etýär. Başga bir tarapdan hem, medisina barlagyny geçen, eger şeýle diýmek mümkin bolsa, onda ýepiskop atasy hakda gürrüň etmände-de, Luka Bandrageriň göwnüni awlan Noýmin hakda pikir etýärdi. Ýygnagyň aýallar böleginiň arasynda edilýän gybatlaryň hemmesine Liýa ýigrenç bilen garady. Noýminiň Hudaýdan gorkýan aýal we ene roly hakda pikir edende, Liýa Noýminiň, ýagny Seýdiniň öňki ýakyn jorasynyň öz Rumspringi wagtynda beýleki käbir büdränler ýaly ýykylmanyna begendi. Gelniň krowadynyň üstünde toý sowgatlarynyň bir topbagy ýatyrdy. Ol ýerde, esasan hem, Nyýmin üçin aşhana gap-gaçlary, Luka üçin fermerlik gurallary bardy. Gelniň sowgatlary bilen gyzyklanýanyny görkezmezlige çalşyp, Liýa toý dabarasyndan öň Nyýmini görmek üçin ýokarky gata bardy. Nähili bagtly gün, Nyýmin! Sen özüňi nähili duýýarsyň? diýip, Liýa söze başlady. Nyýmin ýylgyrdy. Onuň gözleri şatlyk gözýaşlaryndan doldy. Häzir eýýäm gowy. Liýa ýeňillik bilen dem aldy. Nyýmin Seýdini ýekeje gezegem agzamady. Soňrak, ýepiskop Andrageriň okan esasy wagzy wagtynda Liýa bilen Ada Nyýminiň ýanynda oturdy. Üç gyz gök reňkli täze owadan köýnekli we ak öňlükli otyrdy. Ýepiskop Adam bilen Howdan başlap, Soň hem Yshak bilen Rebeka hakda wagyz etdi we sözüni Tawita kitabyndaky öz kakasynyň maslahatyna eýerip, özüniň taýpasyndan gelinlik saýlan adam hakdaky waka bilen tamamlady. Liýa şu güni hem hasaplanda, tiz geçýän iki hepdeden soň özleriniň biri-biri bilen ömürlik ähit baglaşyp, ýepiskopyň öňünde durmagy planlaşdyrandyklary hakda pikir etmezlige çalyşdy. Şu hakda pikir eden badyna, onuň gözüne ýaş aýlanýardy. Ýöne her neneň kyn bolsa-da, öz üstüne gelniň jorasy bolma borjuny alyp, ol Neýmine beren sözünde durdy. Leýa bu ýere gatnaşýan adamlaryň özleri hakda, nädip hem bolsa bir ýol bilen, eşidendiklerine ynanýan hem bolsa, daşky keşbinden öz hasratyny hiç kimiň bilmändigine umyt baglady. Däpleri ýerine ýetirmäniň gidişinde Nyýmin bilen Luka özlerini biri-biri üçin Hudaýyň öňden belländigi we ölüme çenli biri-birine wepaly bolup galjakdygy bilen ylalaşanlarynda, Liýa birnäçe gezek uludan demini aldy we öz dodagyna ýelmenen ýylgyryşyň oýun etmegini bes etdirmezligi üçin jan çekdi. Toý dabarasyndan soň, Liýa bilen Ada başyboş ýaşlar bilen duşýan jübütler üçin niýetlenen şagalaňy ýigrenip, derrew öýe gitme kararyna geldiler. Ada günüň galan bölegini jorasynyň ýanynda geçirmek we onuň üçin agyr bolan güni geçirmäge ýardam bermek üçin Liýanyň maşgalasy bilen bile gaýtmak isledi. Ged erkekleriň arasynda otyrdy. Ol Liýadan aşyk gözlerini aýyrmady. Onuň Liýanyň göze görnüp duran hasratyny ýeňilleşdirip bilmeýändigi nähili gynandyryjy zat! Liýa dözümli adam, ýöne Ged ony çagalykdan bäri tanaýar ahyry. Şonuň üçin hem, öz gaýgysyny hiç kim görmez ýaly, onuň näçe güýç sarp etmeli bolýandygyny düşünýärdi. Iň bolmanda, şu wagt Nyýmin üçin, Wah, Liýa nähili gyz, oýlanyp gör! Ol özüniň ýeňilkelle doganynyň haýynlygy sebäpli, öz ýigidinden jyda düşdi. Özüniň mydama gowy görüp, guwanyp ýören Liýasynyň, iň bolmanda, durmuşa çykman galýandygyna garamazdan, bu pikir Gedi gynandyrdy. Liýa öňküsi ýaly, onuň golaýynda, Ybraýymyň öýünde ýaşar. Şeýle-de bolsa, syratly gözel Liýanyň giýew bilen gelniň ýanynda durmaly bolan wagtynda başdan geçiren hasratyny göz öňüne getirmäge synanyşanda, ýüregi gyýym-gyýym boldy. Ebrçalar yzyna gaýtmakçy bolanda, olaryň kakasy Bagida ady üçin mydama ýer tapyljakdygy bilen ylalaşdy. Liýa muňa diýseň begendi. Olar yzky oturgyçda oturdylar. Ýol boýy diýen ýaly dymdylar. Olaryň yzynda Lizi daýzasy ekizler bilen, ejesi hem Lidiýa bilen otyrdylar. Kakasy öňdedi. Hemmeler öýüne gelenden soň, Ada, Liýanyň yzyndan, onuň eşiklerini çalşyp, gündelik köýnegini we öňlügini geýip duran ýerine gitdi. Naimini beýle bagtly keşpde görmek nähili ýakymly, dogry dälmi? diýip, Ada aýtdy. Liýa kalbynyň jümmüşinde munuň bilen ylalaşdy. Hemme zadyň gowy bolup gitjegini kim pikir edipdi? Runspringiň oýlanyşyksyz döwrüniň netijeleri hakda oýlanmagy ol islemeýärdi. Liýa özüniň täze köýnegi bilen öňlügini asgyja asandan soň, gyzlaryň ikisem ýyly ýalykda öýüň arka tarapyna howla tarap howlugyp gitdiler. Ýaňy-ýakynda mekgejöwen tokaýy bolup duran, häzir bolsa garalan kökleriň hatarlary duran atyzyň içi bilen olar Adanyň öýüne tarap ugradylar. Öýünde Ada özüniň gowja täze köýnegini çykardy-da, indiki ýygnanyşyga çenli ony asgyçdan asyp goýdy. Baý, bu gün sen ejir baryny çekdiň-ow, Liýa diýip Ada aýtdy. Ýöne sen meniň ýanymdan aýrylmadyň. Men muňa diýseň şat diýip, Liýa şobada jogap berdi. Bu şeýle bir teselli boldy welin, sen oňa düşünibem bilmersiň. Ada, Liýa bu ýylky toýlaryň köpüsine barmazlygy teklip etdi. Noýabrda bir toýa, soň beýlekisine barmaz ýaly, güýmenere iş gytmy? Liýa jorasynyň edepliligine ýokary baha berdi. Ejem myş-myşlara görä, şeýle köp toýuň göz öňüne tutulýandygyny, hatda käbirleriniň noýabrda hem boljakdygyny aýtdy. Toýlaryň hemmesine barmagyň gerekdigini kim aýtdy? Eger şeýle bolýan bolsa, birine barmagam hökmanmy? diýip, Ada Liýanyň elinden tutdy. Ýöne, olara barmazlyk saňa nämä gerek? Ada, ol ýerde ammarda oýnamak we tans etmek isleýän gowja ýigitler bolýar. Saňa uýaň bilen, Geýt bilenem, toýlaryň hemmesine barmak gerek. Adanyň bu tema boýunça gürlemek islemeýändigi düşnüklidi. Ýöne Liýa Adanyň oturyp galmazlyk üçin köp zady pida etmegini gerek däldigini düşünýärdi. Ada Piçä, ajaýyp şazada, garaşyp durmuşa çykman galmak gerek däldi. Sebäbi onuň ýaşy Gediň ýaşyndan kiçi däldi ahyry. Agaç ussahanasynda agaçlary byçgylap zähmet çekip oturyşyna, Iona, bu gün Liýanyň Noýemin Kaufmanyň toýunda gelniň jorasy rolunda çykyş etmelidigini ýatlady. Ol ýene gara der bolýança işledi. Ol şeýle bir gyzgynlyk bilen işledi welin, Dawut nobatdaky sargyt edilen stola grunt çalmakdan ünsüni bölüp, ol tarapa seredende, diýseň haýran galdy. Ýüzündäki deri süpürmek üçin saklananda, Iona Ybraýymyň barybir, öz diýenini edip, Liýa ýigit saýlandygy hakda pikir edende, birden titräp gitdi. Şeýlelikde, Gedonyň gelinligini elinden alan bolýar-da, Gater we towsal içinde, entegem, özüni öldürere gelip durşuna, näme sebäpden wakalaryň beýle boljagyny hiç bolmanda, çak hem etmändiginiň pikirini edip, Iona başyny ýaýkady. Li oňa biwepalyk etdi-de, dogrusyny aýdyp, Hawa, men kakamyň islegini ýerine ýetirmek isleýärin diýip, boýun almagyň deregine, onuň özi üçin wajyp bolan hatyna jogap bermedi. Indi diňe bir zat galýardy, Liýany ýatdan çykarmak, öz başyňdan maşgalasynyň başyndan inderilen görgüleriň hemmesini unutmak üçin eliňde baryny etmeli. Gowusy diňe öňki bolan zatlaryň hemmesini öz bolmaly ýerinde, geçmişde galdyrmaly. Şeýle-de bolsa, aýtmak aňsat, ýöne ýerine ýetirmek kyn. Aýratynam, Seýdi, Liýanyň ullakan owadan gözli dogany bar wagtynda kyndy. Elbetde, Seýdi indi mydama oňa ýitirilen boş hyýaly ýatladyjy bolup durar. Bir sagat gowrak mundan ozal, Liýa bilen Ada daş deşen howzunyň ýanyna gezelenç etmäge gidipdiler. Ada, garry talyň ýanynda özlerine dynç almagyň gerekdigini aýtsa-da, Liýa saklanman, şol gitdi durdy. Bu gyzda nähili içki güýç bolan bolsa-da, ol erkini ýitirmäniň öň ýanynda durdy. Ah, ol asudalygy nähili isleýärdi! Ýöne ony tapmaga özüne mümkinçilik berip bilenokdy. Men Ionany nädip unutsamkam? diýip, Liýa uzak wagtdan bäri saklap ýören, ýarysy bal bolan sirkä meňzeş duýgularynyň çykmagyna mümkinçilik berip aýtdy. Ada Liýanyň egnine mylaýymlyk bilen elini degrende, ol onuň bu mylaýymlygyny şatlyk bilen kabul etdi. Olaryň ikisem ýekeje söz aýtman, ümsümjek yzlaryna öwürdiler-de, özleriniň hasratly ýoluny dowam etdirdiler. Joralar ençe ýyllardan bäri şatlygy hem gaýgyny paýlaşmaga öwrenişipdirler. Ýöne olaryň biriniň bu günki sussypesligi geçmişdäkileriň hemmesinden-de çuňdy. Söýgi örän birahat, käwagt hatda gynaýjy duýgy bolýar öýtýärin diýip, dymyşlygy Ada bozdy. Sen Ionany hiç haçan unutmarsyň diýip pikir etýärin. Ýene, Ada gürläp başlaýança, doly ümsümlik boldy. Meniň ejem ýygy-ýygydan gaýtalaýar. Söýgi. Bu iş geýimindäki ynamdyr. Liýa bu nakyly eýýäm haçan hem bolsa bir wagt eşidipdi. Ertir turanynda, onuň hem ýanynda bolmadyk wagtynda diňe iş halas etýär. Ol ikimiziň arzuwyny etmedik zadymyz ýok. Hiç zat maňa, hatda ujypsyzja umydy hem bermeýär. Liýa içini döküp, jorasyna entek çaga kalar, Iona ikisiniň biri-birine wepalylygy saklamaga wada berendiklerini gürrüň berendirin öýdüp gorkýardy. Ýöne häzir bu barada aýtmagyň hiç hili manysy ýok. Aýratynam, Gediň uýasyna. Birneme wagt geçenden soň, sen kalbyň jümmüşinde Ionanam, Seýdinem bagyşlarsyň. Bagyşlamaklyk kalbyňy ýylatýar we agyryňy azaltýar diýip, Liýa ýuwaşjadan aýtdy. Lizi daýzam muny bütin ömrüne maňa öwredip gelýär. Ýöne aýtmaklyk, etmeklikden aňsat bolýar. Hudaý saňa kömek eder, Liýa. Menem öz edip bilen zatlarymyň hemmesini ederin. Liýa ýylgyryp, özüniň iň gowy jorasyny gujaklady. Mundan soň, olar daşdeşen howzunyň daşyndan ýene bir gezek aýlandylar. Ahyrsoňy, eýýäm aýaklaryny duýmaz ýaly bolandan soň, Liýa Ada bilen hoşlaşdy-da, atyzyň içi bilen ammara tarap gaýtdy. Ol dökülen daşyň üstünden ýöräp, ammaryň daşyndan aýlanyp geçdi-de, ikinji gata çykdy. Onuň ot goýulýan ammara gidesi geldi. Liýa çagalykdan bäri özüne tanyş bolan atyr ysy gursagyna dartyp, bu ýere girdi. Töweregine seredişdirip, ol otdan oňaýlyja höwürtge ýasandy-da, onuň içinde ornaşdy. Ada bilen gezelençden ýadap gelendigine garamazdan, Liýa ýene Dawut Millenger bilen eden gürrüňini ýatlady. Iona bilen Seýdi, bile. Ionanyň ady, doganynyň adynyň ýanynda näme üçin, nädip? Eý, Rebbim Hudaý, gökdäki Atam, meniň ysgyndan gaçan kalbyma kömek et! diýen dileg Liýanyň dilinden sypdy. Agyr uky Liýany basmarlady. Düýşünde ol, özüniň otlary küdeläp ýörenini gördi. Ol ýabygy çalasyn işletdi. Ýöne küde ölçegsiz bolan bolmaly. Şonuň üçin onuň eginleri we gysylan ýumruklary dartgynlykdan ýaňa sandyrady. Ol bir pursatlyk oýandy. Dogry, diňe soň birazajyk gowşamak we ýene uka gitmek üçin demirçi Get ýerdemir gözläp, Merdiwandan ot goýulýan ýere ýokary galanda, ol ýerde çuň ukuda ýatan Liýany görende, ýyldyrym uran ýaly bolup, doňup galdy. Onuň töwereginde owadanja dört sany garawul, syçanlaryň aly awçylary ýerleşipdir. Ýöne olaryň erkin ýaýrap ýatan tüýlüje teninden çen tutsaň, gündiz ymyzganmaklyk, olaryň pişiklik aklyny hemme zatdan köp eýelän zat, ine näme eken. Liýanyň asuda ukusyny bozmazlyk üçin, Geýt ýerdemersiz hem gaty gowy oňup bilerin diýen netijä we derrew aşak düşme kararyna geldi. Ýöne ol Liýany ýaş okan ýüzüne üns berende, onuň gidesi gelmedi-de, utançsyzlyk bilen onuň öwrülip duran kirpiklerine, ýüzündäki eýjejik gyzyla, dodaklarynyň ajaýyp eginlerine açgözlülik bilen seretdi. Ol iň gymmatly Gediň ýüregi atygsady we doňup galdy. Demi tutuldy. Eger Ged oňa özüniň dostluk elini uzatmagy nähili isleýänini häzir däl-de, wagty gelende aýdyp bilmegi üçin daglary agdarardy. Eger ýyllar gerek bolsa, ol garaşýar. Liýa zalym hem ýüreksiz Iona Mas sebäpli Maýdel ýaly ýaşamaly däl. Pişikleriň ikisi oýandy-da, ýaşyl gözlerini ukuly gyrpyldadyp, Gede çeňňelip seredip durdular. Beýle etmek bilen olar Gedi diýseň utandyrdylar. Barmagyny dodagyna ýetirip, Ged ýerliksiz maglumanyň öňüni aljak boldy. Ýöne şol pursatda öz yşaratynyň peýdasyzdygyna düşündi. Pişikler mawladylar. Diňe bu däl-de, gaty gygyrdylar. Ammardaky pişige seredäýseň, eger keýpi ýok bolsa, onda ol hökman goh turzar. Ged, Hudaý berse, pişikleriň gaçyp giderine ýa-da ýene uklaryna umyt baglap doňup durdy. Ýöne ümsüm boluň, diýip, ol ýalbardy. Ol gözlerini Liýa tarap aýlady. Şonda ol eglip, barmaklaryny onuň ýüzüne degirmek isledi. Onda-da nähili isledi! Hatda barmaklarynyň arasyndan onuň goňras saçlaryny hem geçirmek isledi. Ol elleri bilen merdiwany tutup saklandy. Get özüniň Liýanyň pikirinde bary-ýogy arabanyň bäşinji tigri ýalydygyna düşünip gynandy. Beýle däldigine Liýany nädip ynandyrmaly? Ol tokaýdaky şol ýatda galan günki onuň elleriniň sowugyny ýada saldy. Özleri depäniň eňňidinden kynlyk bilen düşen wagtynda Get hiç hili erbet pikirsiz ýykylmazlygy. we büdremezligi üçin ony birnäçe gezek tutdy. Ýöne indi Liýa öz durmuşyna öz durmuşynyň zalymlygy salyp, ýykylan ýaly bolup göründi. Geýt munuň ýaly bolmagyny her neneň islemese-de, muňa garşy çykyp bilmedi. 33-nji bap. Liýanyň arkaýyn uklanyna ýarym sagat geçdi. Ol birden ýarym ukuly ýagdaýda kimdir biriniň sesini eşitdi. Ýok, häzir ol muny başarmaz. Men ýaňy-ýakynda bir gyzymy ýitirdim, ýöne ikinjisinem ýitirmek islemeýärin. Bu onuň kakasynyň sesidi. Ýöne düýşündemi? Ýok, bu uky däl. Ol ot ammaryndady. Ukuly ýagdaýdan çykanda, Liýa gulaklaryny ýiteltdi-de, öz göwnüne açyçan eşiden ýaly bolan gürrüňine düşünmäge çalyşdy. Wagt geçdi. Ybraýym, halk hakykaty bildi. Liza daýza, Näme, olam şu ýerdemikä? Näme üçin kakasy Liza daýzasy bilen bu ýere geldikä? Häzir, aýratynam, toý goýbolsun edilenden soň, bu zatlary etmäge howlukmak gerek däl diýip, ejesi aýtdy. Häzir öýümizdäkileriň gijesine-de aňsat däl. Tizara Seýdini ýygnakdan çykarýarlar. Ylalaşýaryn diýip, Liza daýzasy aýtdy. Goý, ol muny başgalardan däl-de, senden eşitsin. Liýa ýerinden turdy-da, köýnegindäki we öňlügindäki bede owuntyklaryny kakyşdyrdy. Soňra ol özüne gelip, ýetişmäkä, meýdançanyň gyrasyna baryp, şol ýerden aşaklygyna seretdi. Kakam, ejem diýip, ol olaryň hemmesiniň mallaryň iýminiň ýanynda topbak bolup durjagyna garaşman aýtdy. Kakasy gözlerini Liýa tarap öwren badyna, onuň ýüzi gögerýänçä solgun boldy. Kakasy bilen Liýa biri-birine seredip durdular. Eziji ümsümlik höküm sürdi. Olaryň arasynda höküm sürýän oňaýsyz dymyşlyk-da Liýa ejesi bilen Lizi daýzasynyň juda aňk-taňk bolup, özlerine gelip bilmän duranyny gördi. Daýzasynyň eli biygtyýar agzyna ýetdi. Ejesiniň gözleri doňup galdy. Ýüzi gyşardy. Ahyrsoňy kakasy ümsümligi bozdy. Sen ol ýerde köpden bäri durmyň, Liýa? Hatda bilemogam, uklaýypdyryn öýtýärin. Liýa merdiwanyň ýanyna bardy-da, aşak düşdi. Gel, meniň ýanyma, çagajygym diýip, ejesi onuň öňünde gujagyny açdy. Liýa ikirjeňlenip durman, ejesiniň gujagyna ylgap bardy-da, onuň doňup duranyny we dem almagyny bes etdirenini, soň hem ýüreginiň güýçli gürsüldänini duýdy. Wah, näme bolduka diýip, ol pikir etdi. Kakasy Liza daýzasy tarapa öwrüldi. Oňa bir zat aýtjak bolýan ýaly, ýöne diline sözler gelmeýän ýaly, agzyny açdy. Ejesi Liýany berk saklady. Lizi, meniň pikirimçe, eger sen Ybraýym, Liýa bilen bizi ýeke galdyrsaň, gowy bolarmyka diýip pikir etýärin. Sen, elbetde, nämäniň nämedigine düşünýärsiň. Lizi daýzasy aşak seredip, uludan demini alanda, Liýa ejesi bilen kakasynyň islegleri bilen Olar nähili islegler bolsa-da, Lizi daýzasynyň garaşýan zadynyň arasyndaky garaşyklaryň çür depesinde bütin durky bilen duýdy. Soň daýzasy süllerdi. Hatda birhili ýylgyrdam. Şol minutda hemme zat oňa ýitirilen ýaly bolup göründi. Ol Liýanyň ejesiniň ýanynda dymyp durdy. Ol juda ýalňyz göründi. Lizi daýzasy başyny galdyryp, Liýa gaýgyly gözleri bilen seretdi. Uýam, diýip, ejesi gürledi. Diňe şu ýüzlenmeden soň, Lizi daýzasy haýaljakdan öwrüldi-de, küýkerip, ammaryň çalaja açyk duran ullakan derwezesine tarap ýöräp, çykalga baka mytdyldap gitdi. Liýa sowuk ýeliň öwsenini duýdy. Bu onuň mähriban daýzasynyň ammardan çykany üçin şeýle boldy. Olar ýeke galanlarynda, Kakasy bir bag otuň üstünde oturdy. Ol Liýa seredende, sakgaly edil towşanyň guýrugy ýaly titredi. Saňa hakykaty eşitmäge çen boldy, Liýa. Ol özüniň ullakan eli bilen öz ýanyna, bedäniň üstündäki ýeri eline goýdy. Hany, indi garry kakaň ýanynda otur. Onuň muny mylaýym aýdandygy sebäpli, Liýa sandyrady. Lizi hasratdan ýaňa daşa öwrülen ýaly boldy. Näme üçin ony ammardan kowdukalar? Dogrusyny aýtsak, özüniň gözel garlawajynyň özi hakdaky hakykaty ilkinji gezek eşitjek ýerinde bolmaga onuň doly haky bardy. Ol hasrat çekmegini dowam etdirip, ýoda bilen öýi tarapa gitdi. Belki, olar Liýa hemme zady aýtmak kararyna biderek gelendirler. Görgüljik, ol soňky günlerde näçe köp ezzet çekmeli boldy. Ol bu gün Liýanyň Nyýmynyň toýunda gelniň jorasy rolunda bolanda, nähili tapdan düşen we solgun görnendigini görüpdi. Onuň tutuş. toý dabarasynyň soňuna çen durmagy başarandygy geň zatdy. Ruhdan düşen gamly Liýa özüniň hakyky ejesiniň Ida däl-de, Lizidigini aýtmak gerek geldi. Hiç bolmanda şu gün, şunuň ýaly günde aýtmaly däl. Mundan soň nädip, özüňi erbet tekepbir hasaplamaly dälmiş, diýip, Lizi pikir etdi. Öz öýüniň arka tarapyndan howlukmaç baryp, ol gapyny açdy-da, suw gaýnatmak üçin oduň ýanýan pejiň ýanyna geçdi. Birazajyk narpyzly ajy çaý, belki ony köşeşdirer. Ýöne barybir, ol islendik ýagdaýda-da, hakyky asudalygy görmeýär. Gyzgyn suwly gabyň ýanynda durşuna, Lizi, Liýa baradaky pikirinden ünsüni bölüp, Ybraýymyň öz gyzy Seýdi hakda pikir etmäge çalyşdy. Seýdiniň taryhynyň hemme ýere ýaýramandygy nähili köşeşdiriji zat! Ýygnakdan kowulandygyna garamazdan, indi onuň köşeşdiriji Millersburgda zerur bolan ruhy goldawy alar. Onda-da, ol ýerde Ionanyň öňki hatlarynyň esasynda Liýanyň gürrüň beren takwa ýepiskopy bardy. Ah, Seýdi, öýünden hiç haçan gitmedik bolsady, diýip, Lizi pikir etdi. Eger ol şu ýerde toba eden bolsa, Seýdi bilen Ionanyň arasynda bolan erbet zatlaryň hiç haýsam hiç haçan bolmazdam. Ýöne näme diýseňem, bu Seýdi nähili utançsyz. Gaýnag suwy iň owadan käsä guýup aldy-da, Lizi myhman otagyň penjiresiniň öňüne bardy. Çaýy owurtlap oturyşyna, ol tokaýyň ala-garaňkyly jümmüşi tarapa, Seýdiniň, şübhesiz öz çagasynda göwreli bolan ýeri tarapa seretdi. Lizi özüniň ýabany Runspringi döwründäki gyzgyn gijeleriniň biri ýadyna düşende, Lizini uly çykgynsyzlyk agyrysy täze güýç bilen gurşap aldy. Lizi Täze ýyl baýramçylygyň öň ýanynda, göwün açmak islän wagtynda, hemme zat gyýşyk-çaýşyk bolup gitdi. Ol özüniň biline düşüp duran uzyn saçyny egnine düşüp duran saça öwürmek, soňra hem ony buýurlandyryp, Coca-Cola reklama edilen şitdäki gören ýaş aýalyňky ýaly edip, saçyny göni açyp buýralaryny daramak üçin dellekhana aýtdy. Indi utançsyz hem aşa şadyýan Lizi hemme zada taýardy. Ýenglişer awtoulaglaryny görmez ýaly, oňa öz öýünden çykmazlygy bütin ömrüne öwredipdiler. Ýöne gödek hem taýyn bolmazak Lizi hanymlaryň göterýän sumkasyna bir guty Çesterfild çilimini salyp, şähere gitmek üçin 340-njy şosse çykdy. Ony şähere alyp giden owadan ýigit, onuň kämillik ýaşyna ýetmändigini bilmegi beýlede dursun, hatda Amiş ýygnagyndandygynyam bilmedi. Ol Liza ýylgyryp, seretdi we gyzgyn garşy aldy. Soň hem Lankaster okrugynyň ýollarynda aýlap, ony Indýuşin depesine alyp geldi. Ol ýerde hem öz sport awtomobilini ýoluň gyrasynda saklap, oňa alkogolly kokteýl hödür etdi. Olar özlerini ganýançalar gürleşdiler, şady-horram boldular we spirtli içgiden hem geregini edinip, sowuk tokaýa ugradylar. Şol ýerde, tokaýyň jümmüşindäki awçylaryň öýünde Liji öz gyzlygyndan meýletin mahrum boldy. Soň sowuk güýz günleriniň birinde ol Liýany dünýä indirdi. Ýaş Lijiniň durmuşynda bolup biljek zatlaryň iň erbedi onuň çeken jepasy bolupdy. Onuň ene-atasy, ýagny ejesi bilen kakasy, şeýle hem uly erkek dogany Noý oňa käýediler, öwüt berdiler, aýypladylar welin, ol tasdan hem aklyndan azaşypdy. Noý hatda ony haýsy hem bolsa uly şäheriň birine alyp gidip, abort etmäge mejbur etjegini hem aýtdy. Biziň maşgalamyza nähili utanç hem masgaraçylyk diýip, ol ýüzüni çym-gyzyl edip, gaýta-gaýta aýtdy. Näme etjegini bilmänsoň, ol çykgynsyz ýagdaýa düşüp, özüniň uly aýal doganyna Ida kömek bermegini haýyş edip, hat ýazdy. Ertesi gün Indýuşin depesinden Oreşnikow pesligine sary saçlyja gyzjagazy, Seýdini alyp, Ida bilen Ybraýym geldi. Liziniň eýýäm soň bilşi ýaly, şol wagt ammarda oýun edip bolmajak tutluşyk bolupdyr. Ybraýym Noýa garşy çykypdyr. Hatda onuň ellerini hem tutup durupdyr-da, oňa Liziniň jenaýatyny başga iki jenaýat bilen has agyrlaşdyrmaga hiç hili ýagdaýda-da ýol bermejekdigini berk aýdypdyr. Şol wagt Ybraýym, Ida we Lizi haýal etmän, öz aralarynda ylalaşyk baglaşypdyrlar. Şol günüň özünde agşamara Lizi Indýuşin depesine özüniň täze ýaşajak ýerine ugraýar. Lizi şol nätanyş owadan oglandan hiç hili kine saklamady. Ol diňe bir onuň günäsi bilen däl, eýsem, öz günäsi bilen hem almytyny aldy. 1930-njy ýylyň ikinji oktýabry, Liýanyň doglan güni. onuň ýadynda hemişelik galdy. Ybraýym bilen Ida ony ýepiskop Andrager bilen ýüzbe-ýüz gürrüňdeşlige alyp baranda, toba edenden soň, ol ony ýygnaga kabul etdi. Bir ýyldan soň, ony jenaýat edendir diýip pikir hem etmedik ýaşlaryň köpüsi bilen bile suwda çokundyrdylar. Şeýdip, syr peýda boldy. Ybraýym bilen Ida Liýany özleriniň gyzy ýaly edip terbiýelediler. Tebigy taýdan etli-ganly bolan Ida umuman bikär gybatçylara Seýdiniň doglanyna üç ýyl geçenden soň, nädip täze çagany dünýä indirendigini düşündirmek gerek bolmady. Liza Ebersleryň öýüne göçüp gelen badyna, oňa entek häzirki öýüni gurup hem ýetişmäkäler, myş-myşlar ýyldyrym çaltlygynda ýaýran bolsa-da, bu wakany diňe sanarlyk adamlar bilýärdi. Gowja öýjagaz Ybraýymyň öýüniň arka tarapy bilen depäniň eňňidine tarap uzalyp gitýän, onda-da bu ýerdäki gapysy, ot bedeleri durýan ikinji gata alyp barýan ammarynyň üstünde howalanyp durdy. Lizi bir minutlyk oturmak üçin penjiräniň öňünden aýryldy. Birden onuň juda mejaly gaçdy. Bu ýatlamalaryň hemmesinden onuň başy aýlandy. Käsesini suratly tarelkajygyň içine goýup, ol agyr dem aldy we gönelip, bu iş hakda şu gün ýa-da haçan hem bolsa bir wagt, şu hepdäniň içinde aýtmaga ant içdi. Ol näme hakda pikir edýärkä? Görgüli Liýa, gaýgydan we gamdan soň özüne gelmelidi. Şonuň üçin onda goşmaça, agyry döretmäge ukyply bolan hiç hili ýürek açma, elbetde, ýol berip bolmaz. Gözlerini ýumup, Lizi Hudaýa sessiz ýüzlenip, Hudaýdan şu pursatda öz garlawajynyň, Liýanyň düýbünden ýerlikli bolmadyk wagtda özi hakdaky habar alýan wagtynda Ybraýymyň ammarynda bolup geçýän zatlara özüniň goşulmagyny haýyş edip sorady. Liziniň gözlerine ýaş geldi. Liýa ähli hakykaty bilende, näme bolarka? Maňa ynanmagyny bes etdirermikä? Ybraýym bilen Ida näme bolarka? Biziň gyzymyz şu ýyllaryň dowamynda özümizi dönük ýaly alyp barypdyrys diýip hasaplamazmyka? Onuň munuň ýaly görnüşde näçe wagtlap oturany näbellidi. Bary-ýogy birnäçe minut oturan bolmagam mümkin. Birden, ol özüni adyny tutup kimdir biriniň çagyrýanyny eşitdi. Lizi daýza! Oturyşdan böküp turdy-da, Lizi, goşmaça ýatylýan otagyň penjiresine tarap ylgady-da, ondan daşary seretdi. Ol ýerde depäniň ýodasy bilen oňa tarap Liýa ýokaryk galyp gelýärdi. Ol şeýle çalt ylgaýardy welin, uzyn ýubkasy şemala, edil tupandaky kagyz ýaly aýlandy. Lizi daýza diýip, gyzy oňa ýüzlendi. Belki, men aklymdan azaşýandyryn diýip, Lizi pikir etdi. Onuň ýüregi duran ýaly boldy. Jany çykan ýaly boldy. Ýeri, Liýa şeýle tolgundyryjy habara nähili seretdikä? Lizi ýaglygyny almaga ylgady-da, jaýyň arka tarapyna howlukdy. Ondan soň gury gülhananyň depesinden geçip, aşak ylgady. Ah, şu bulutly döwür! Ol daş diwaryň ýanyndan tokaýyň depesine tarap, gury ot bilen örtülen howlynyň içi bilen ylgady. Ol ýerden aýna ýaly, arassa hem dury ýagty düşüp durdy. Lizi edip bildiginden howlukdy. Ýöne ýaşajyk Liýa oňa has tizräk ýakynlaşdy. Sen erbet bolduňmy? diýip, Liza oňa gygyrdy. Ylgawdan ýaňa onuň demi tas kesilipdi. Liýanyň aýaklary ýoda urlup gelýärkä, Liza gyzynyň ýüzüne seretdi. Onuň ýüzi tutuş ýaşa ýuwlan öýtýärin. Ine, ahyrsoňy, olar biri-biriniň gujagyna doldular. Liýa möňňürip aglady. Ah, Liza daýza, hemişe sen bolan ekeniň. Bu ýyllaryň hemmesiniň dowamynda sen bolan ekeniň. Eşiden zady sebäpli aňk bolan Lizi Liýanyň näzijek myžžyk ýaňagyndan ogşady. Reb Hudaýa öwgi hem şöhrat diýip, ol birneme demini dürsänden soň aýtdy. Pikirlenip görseň, oňa özi hakdaky hakykaty eşitmek, megerem, agyr düşendir. Elbetde, Lizi muny soramaga het edip bilmeýär. Her neneň ýagdaý bolanda-da, şu wagt däl. Ol bar söýgini özüne siňdirmek, Liýanyň gözleriniň bar nuruny, şol gözlerde görýän ähli, öz duýgularyny görkezýän päkize lezzeti durşy bilen ýuwutmak isledi. Hakykatynda, ol teselliden uly zada eýe boldy. Hakyky şatlyk onuň bar durkuny gaplap aldy. Liýa yza çekildi-de, Lizi daýzasynyň gözlerine seretdi. Wah, men muňa asla ynanyp bilemok. Maňa ýaşaýşy sen sowgat beripsiň. Lizi daýza, bu nähili beýle bolýar? Hemme zat şeýle ajaýyp bolar diýip, hiç haçan pikir etmändim. Şu wagt ol Lizi daýzasyny berk gujaklady. Ah, näme üçin? Ýeri näme üçin? Men beýle, tolgunypdyryn, diýip, Lizi gyzyna çäksiz minnetdar bolup pikir etdi. Men seni nähili gowy görýärin, Liýa diýip, Lizi gyzyny bagryna basyp aýtdy. Mundan soň, olar el tutuşyp, öýe tarap ýörediler. Şol wagtyň bütin dowamynda Liziniň ýüregi gursagyndan çykmaga taýýar bolup durdy. Munuň ýaly gyzyň bolmagy üçin diňe Hudaýa doga edip bolar, diýip, Lizi zordan gürledi. Dogrymy aýtsam, men şeýle tolgundym. Sen, hakykaty başga nädip kabul edip bolar? Eý, Hudaý, men seni gyz ejesini nähili söýmeli bolsa, şonuň ýaly hem söýdüm. Şuny bil diýip, Liýa düşündirdi. Elbetde, men ejem bilen kakama hemişelik olaryň hem gyzy bolup galjakdygymy aýtdym. Şu wagt, soňky hepdeleriň dowamynda birinji gezek Liýa çyn ýürekden çykan ýylgyryş bilen güllän ýaly boldy. Elbetde, sen hemişelik olaryň gyzy bolup galýarsyň. Ah, nähili kyn! Ýok, Liýanyň ajaýyp ýüzünden gözüňi aýyrmak asla mümkin däl. Men öňkim ýaly, seniň garlawajyň bolýarynmy, Liza daýza? Görsene, meniň mydama iki ejem bolupdyr. Saňa men mydama iki esse ak pata alyp ýören ýaly bolup, görünemokmy, hä? Liza munuň bilen gyzgyn ylalaşdy. Rebbim Hudaý, Seniň erkiň bilen hemme zadyň şeýle bolandygy üçin Saňa minnetdar. Sişenbe güni, özüniň Iona bilen toý tutmagy planlaşdyran güni bolan 25-nji noýabrda Liýa kä ýerleri moh bilen örtülen daş depeleriniň daşyndan aýlanyp geçip, tokaýyň içi bilen gitdi. Şahalary biri-biriniň içine geçen gadymy agaçlaryň we ebedi ýaşyl ýapraklardan edilen çadyryň astynda aýlanyp ýörmek oňa ýarady. Ol Hudaýyň rehimsiz duşmanlarynyň ellerinden gurban bolan Katrin Meýlini gaýta-gaýta ýatlady. Ebersler tohumynyň garry enesi takwa iman ugrunda öz janyny pida etdi. Liýa özünden, Meniň tabyn bolmagym üçin Ionany meniň elimden Hudaý almadymyka? diýip sorady. Hawa, ol tende ýaşaýardy, ýöne özüniň göwnüne özi ýüreginden mahrum bolan ýalydy. Abraý hem ynsan bilen, Hudaýyň öňünde gaýrat bilen, Liýa ýygnak bilen ömürlik äht baglaşdy we bu ädimiň ähli gazaply netijelerinden gorkmady. Ol tokaýda ražok agajyny gözledi. Ony tapandan soň bolsa, onuň sowuk, ýapraklary düşen şahalarynyň astynda aýgytlylykdan dolup durdy. Birneme yza çekilip, ol şahalardaky kerepleriň arasyndan mawy asmana seretdi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, Iona bilen ýa-da onsuz, geljek oňa ajaýyp bolup göründi. Eger olara aýrylyşmak bellenilen bolsa, ol öňde nämäniň garaşýandygyna garamazdan, Hudaýdan ýüz öwürmez. Lizi daýzasy ony kalbynyň jümmüşinden Hudaýy çagyryp, doga-dileg etmelidigini näçe öwreden bolsa-da, Liýa diňe şu wagt ömründe birinji gezek ejesiniň aýdyşy ýaly etmäge synanyşdy. Ol başyny egip, çalaja titräp, özüniň gökdäki Atasyna ýüzlendi, Rebbim Hudaý, ine men Seniň öňüňde durun, hasratdan ölüp barýaryn. Meniň doga-dilegimi eşit. Gadyrdan Rebbim! Ýüregini dökme isleginden dolup duran Liýa tokaýyň ümsümliginiň içinde Oňa öz hasraty hakda gürrüň berdi. Ol rehim hem merhemet tagtynyň öňünde Seýdi we onuň dönükligi hakda sesli gürlemäge özüne rugsat berdi. Maňa doganymy bagyşlamaga, Ionany-da bagyşlamaga güýç ber diýip, Liýa bogup gelýän gözýaşlaryň hötdesinden gelmäge çalşyp dymdy. Eý, Hudaý, gökdäki Atam, maňa şu gahrymançylygy ýerine ýetirmäge kömek et. Ahyrsoňy, Liýa gursagyny dolduryp, tokaý howasyndan dem aldy. Onda öz kalbyny şübhesiz asudalygyň we rahatlygyň dolduryp barýanyny duýdy. Ol şu wagtdan başlap, Gara deňziň suwuny iki bölüp, ozal hiç haçan ýol bolmadyk ýerden ýol geçiren Musanyň Hudaýyna ynanandygy sebäpli täsin duýgy duýdy. Şol bir Hudaý Öz islegi boýunça ýollar niräp alyp gitse hem, nätekiz ýollary tekizleýär. Liýa gür tokaýyň içinde öz kakasynyň atyzlaryna alyp barýan, gün şöhlesi düşüp duran tokaý ýodasyny we ýoly gözleri bilen gözledi. Şu ýerde hem indi ol özüniň agras adamlar öňküsi ýaly özüni şeýle atlandyrsalar-da, Ybraýymyň Liýasy däldigine düşündi. Ol Ionanyň hem Liýasy bolmandy. Şu pursatda ol, şu wagtdan başlap, bütin ýüregi, bütin jany-teni, hiç hili galyndysyz, depesinden dabanyna çenli. Reb Hudaýa degişlidigine anyk düşündi. Men seniňki, Reb Hudaý. Şu wagtdan başlap, ömürlik seniňkidirin. Saňa wepaly Liýadyryn diýip, ädimini ýygyldyp barşyna pyşyrdady.